Kitapların ähli hukuklary goralan YouTube Mirasym kanaly. Çary aşyry. Garry Firdar romany. Keka gyzy tylla. Tylla. Garyň gat böwrüne turup, ozukda ýan şetiniň ışygyny ýygy girýärdi. Onuň ýedi dogunun, kakasyn düýedir goýun sürüsiniň ýygyny ulyýandygyň hilpenleri üçin ýadap, akşam naharynyň soň haýdan-haý ýatmak görüp bolurlardy. Başlaryny ýatsa goýdular. Şo bagdyda füzu kavatdylar. Entek ýaňy ýatsy töwre bolsa-da, çöreň bir kidijik soganly obasy eýýäm ýatypdy. Tallalaryň öýleri bu obanyň iň gülmatar çetine bolan üçin, gejäniň gumguklugyna gyýdyn göwnüne her gorkunç pikirler gelýärdi. Ýaňy ýakynna Abdullah Serkerdäň atdyllary, Selmeliň goýuny soýup 5 tany gyýdy alyp başanlyklaryny, ýüzleriniň guruna bir bölek düýäniň sürünliklaryny habar berdiler. Tallanyň kaka sada gaga özüniň ýetişen 4 sany ogly bilen atlanyp kowa goşulyp gitdi. Gyýdylar alyp gaçan atdylar haf öňden giden bolmagy şemeli. Düýeler türüp bayan atdylar ýerden kowynyň ýetip gelýänini görüp düýeden nebidar gaçyp daga siňipdirler. Şeýlerik bilen giden kowy gyýdylar alyp bilmän bir bölek düýän türüp gyýdylaryna gaýdyp gelipdir. O giden gyýdylaryň bäşdinem tylla gowtanaýady. Geçen ýazlygda olar bile otdy. Meret çöpünden gören tyllalar ýap-ýanaş oturtdylar. Şonuň üçin onuň gyýdylaryny, cennet bile jerini ol gatgo görýärdi. Tylla olar bilen goly kökererdi, goýun tagardy, bil oýnardy. Dogrusyny aýdymmy, cennet bilen jerin tyllanyň umut görüşýän ýakyn zorulardy. Olaryň beýle ýaman güne düşenini eşitip, tylla bir näçe gün aglady. Tylla o zorular üçin neniň aglamasyn? Akşamlaryny öýüň gapdyryna gumak şägäniň üstünde olar bilen tä garanky madar gatışýança bil oýnardylar. Cennet intek ýaşdy. Tylla nazar bilen ýaňy öwrenişip halaşyp başlandy. Nazaryň dosty Hazymrat jerini hakykatdan söýýärdi. Bir akşam gumagyň üstüne şäg oýnap oturýarlar. Jeriniň Hazymrady, men diýir bolsam senki, ölsem ýeriňki diýen sözüni Tylla ýatlady. Bir dilin wady ine ne hir bolurka. Jerin gyrnak bolup gitdi diýip Tylla pikirlendi. Mere Soponuň aýaly ölüpdi. Bar goňjy şol iki gyzdy. Olaram elden aldyrdy. Inne o Soponuň gününe hil geçýär. Ol gyzlaryň 3 tanydan gowsary. Gyz galasyna baryp öz gyzlaryny satyn alyp gaýdanlygyny, talaňçylaryň elinde ýeke jerin bilen jennetiň galynlygyny Tylla hakyky şuň nazardan eşitdi. Ýerden Hazymrat gelip nazaryň ýanyna deýilenipdir. Jerenjan, garip ataň ömür boýu aglatdyň diýip Meret Sopon gözüne ýaş aýlap oturýarmyş. Ol gylaýtdy, kidijik jennet gowurýar eken. Eýçejik gudym, kidijik gyýdym jennet san. Ýaş başyňdan ne günleri düşdüň? Tide gusanyň ýa-da büjnürdiň bazaryna salarlar. Eri perzentlerim, gul bazaryna gözüňize ýaş aýlap durmaly bolduňyz. Hyrydarlar daşyňyzdan synydyr. Horja çiginjiklerinizi illäp bolar. Soňam her ýyňyz bir gulaýata düşerdiňiz. Ýat ýurtdy, ýat adamlyň eline gyrnak bolup, öz owaňyzy, öz garnaşlaryňy ýatlap, ömür boýu aglaýp öterdiňiz. Meniň eri perzentlerim. Meri dağanyň bu sözlerini eşitip, Hazymradan çytap bilmän gözüne ýaş aýlapdyr. Meri dağı, beýdip şagalaryň ýatlap, janyň gynap bermeden peýda ýok. Sen öz garnaşyň Gurban Muradyň goýunyna akyp ýördiň. Ýör gidip şoňa ýalbaryp, Hazymrat onuň Gurban Muradyň ýanyna alyp barýar. Meniň guzujyklarymy satyn alyp ber. Gurban Murad baý, tä ömrüm ötýänçe gapyňda hyzmatyny edeýin diýip, Meret boyun burup baý garnaşyna ýalbarýar. Juda bolmasa, kidijik gyýdym alyp beräý. Şagazyň bagasy ardanrak bolar diýip, garip Sopon ýene ýalbarýar. Edil lalýaly. Ol jogap bermän Merede şiňerilip başyny ýaýkaýar. Ahyr soňy, men dilemde beren bolsaň, gyýdyň muň ýaly agyryny düşmezdi. Enden bar, kör bol. Gözüň ýaşyny ýanyna görentipir diýip kop goýberdi. Meret Sopondan Hazymradyň ýygrandy atlary, bir gyýdyna satyn almagy da ýetjek diýip bolmagy şemeli.
Azımradın ýagdaýyna rehmim minip, senin bahaňdan geçirmek üçin ýygnanjy zatlarym menim oňa berip goýberdim diýip, nazar ötünüş tory ýany edip, tyldan ýüzüne garaýa. Menin naçar zorlarymy, düşman zulmündan halat etmek üçin zatlaryň birini ursaň, gaçan ursaň nazar diýip, şöýgü bir oňa seredeni tyldan ýadyna düşdi. Tylla ýedi zorlarynyň tede bar bolan elkeniş ýagdaýlaryny ýatlap, gorkuýla gapa tarap seretdi. Gawsa ýerine kilime oň gözüne düşdi. Wah, gawsam zor bolsa bolmaýarmy? Kilitläp otursaňam ýüregim suwluja bolýar diýip ol pikirlendi. Soň gapdalla arslan ýaryp ýatan dogonlaryny hem kakasyna gyýdym göz düşdi. Hudaýa şükür. Şularyň jany bolsun diýip tylla boýsun sülen howsalarına gaýtadan seretdi. Birden gyýyň ýödüniň söýgüli ýigidi nazar höwes süle ýatlady. Niýe hil nazar kerdi, niýe hil mertjigit. Ulum meniň bir howslarym bolsa bolmaýarmy? Gyýyň uluzun demin alyp kakadan tarap gamgyň arady. Biziň hala şýanymydy, kakamady. Ulagamada dursun naýdam aýdypdyr ahry. Kakam tezini çykarmandyr. Nazaryň howslarlara gelip şuýdanydy, kakam olary belli jogap bermändir. Kakam nazarlar garip görýändir. Kakajan, men seniň sözüňden çykman. Emma ýezidi ömür boýu aglar ýal etmegin. Men beşäräni närazy etmegin diýip tylla öz içinden ýalbardy. Tylla uzyň boýly ýençemek gyýdy. Onuň gytak gara gaşy süýünmek burnuny, kitijik agdyny, ýuky dodoklaryny, horjy ýanaklaryna bap gelip durdy. Onuň iki örlüp ýoňa goýberlen gara saçlarynyň uçlary näzik, gelişikli aýaklarynyň ýanyna gara ýylan ýaly düýrlenip ýatyrdy. Ýezeti dünýäden ýeri tönüşýän, öýüň ähli işini tyllaň bir öz etmeli boldy. Onda da ol işden basylmaýardy, dogumludy. Tylla ýeger oturan ýerinden dünýäniň aladasyny diýärdi, emma nazarda unutmaýardy. Urpok gumy sessiz basgylap gelerdi, kilimin gapdan galyp, nazar aşaklar diýen tamaýly gözüni süzüp, işläp oturýardy. Her gerek sümegini süýenine, şepelini maňlygyny şenni galyp, gyýtak gözlerini gapa tarap aýlaýardy. Bir gerek şunuň ýaly gapa göýdaýlanyny gyýdyň ýüregi gopdy. Gapynyň kilimi azyk galypdyr. Kilim tutup duran ak barmakly el görünýär. Emma adam görünok. Nazaryň iller bir agel. İş görmedik. Dırnaklary hanaly ýaly ýalpyly ýaly. Ýöde ýerke adam geli. Gyýy ikinji gerek sümegini süýenine. Şepelini gözüne köle öledip ýene gapa seretdi. Adam görünok. Emma ýanky el duruşy ýaly. Ýagy Abdullah hanyň serbazy Jerinden cennet sanyň başyna ýetenemşidir. Gyýdyň ýüregi gürülläp başlady. Tagapdaryna ýeti sınnasynyň ýatanyny ýatlady. Ozukda koduň üstüne gyýy bilgeçliğin şeýt atmady. Öýüň işi garankyrap başlady. Gyýy sümük süýýän şepeli bilen gözüni köle göredip, ýene gapatyryp seretdi. Kilim goýberlipdir. Ol diň tally. Set ýüneşdirinok. Tylla ýeti sınnasyny alyp gapa godaý bardy. Usulluk bilen kilimi salazy galdyryp ışıklady. Adam ýok. Gyýy boýnuny tutup daşaryk seretdi. Ay aýdym. On ha öýdün daşlaşyp bir gary gün matary bar ýa. Gum alaňyna dyrmaşdy. Soň ol aňyrlygyna tarap aşağı ýenip başlady. Gyýy köpükirlenmän, ýangy garanyň ýygynyň nygady. Ol alaňa çykyp seretdi. Ýagy eýýäm golyň aňyr gyrasyndan alaňdan aşyp bar ýa. Tylla ýene de oň ýerinden nygady. Tylla ikinji alaňa çykyp seredenini aňyrky golyň içinde bir bölek galtamanyň çogdamdaşyp oturanyny gördü. Bärden baran terwa sarrak tes bilen ellerini bulap bir zatla düşündürýär. Belki ol ýank görende atlaryň ýollaşlaryny görün berýänler diýip gyýy pikirlendi. Aňyrky oýda bir talaňçylaryň atlarymmy? Ay aýdynda, tylla bir atlaň baryny metemälim gördü. Gyýy usulluk bilen şekilip ýydyna gaçdy. Ýol boýy zalimler biziň öýümizde kan çaýkap, meni gyrnak, dogonnym kul etmäge geldiňmi diýip ol algogyny ýadyrmany aýtdy. Öýlerine gelip, tylla derýär kakan turmaga turdy. Kaka tur diýip ol ýölgüren zatlaryny aýtdy. Tyllaryň kakasy ogullary bilen gerek zatlaryny düýre ýüklemege durdy. 3 tane keçi jigiti boldy. Bir top bozu ova wakany hava berip çykdy.
Dallalaryň kizik obasy, ýargy senin gasyp, Selmiriň uly obasyna goşuldy. Ikowanyň adamlary birleşip, ýagyny garşy almagy taýýarlandylar. Ýaýban aklak gölgüsini tutup duran Sadyk, atyň üstünde oturan ýerinden öz ýigitlerini göz aýrady. Hemmesiniň gözi ulap gülmatardy. Sadyk Serdaryň ýetişen 4 oglum öz sag gapdaryna ýeginlerini deňläp sarsman durdular. Olaryň gözsüz batyrlardygyny goja bilýärdi. Emma bu wagt oňa edermen, hileger ýigit gerekdi. Şep tarapdy. Ýigitleriň aňyr başygyny Miratyň üstünde oturan Hazymrady Sadygyň gözü düşdi. "Hazymrat, bärik gel" diýip gojaga ýygyrdy. Miraty çapdyryp gelen ýigidin garpyrlaman durun, gara gözlerini seredip goja Serdaryňa "Oglum, ýanyňa bir ýoldaş alyp sen duşmanyň öňünden gitdi. Sanyň näçedigini, ýaragynyň nä hiledigini, uğurnyň hanjakdygyny, pikiriniň nämedigini bilip biri habar berdi." Aradan salym geçmeke, Hazymrat bilen nazar biri meli bir doratly tirkeşip, depe çykman, gollar bilen aýlanyp, bagy ýal ösen sözenler Sadygyň içine tiňip bitdi. Atlylaryň birine kesişken ok. Gözlerin tegelep äýlesi gülmasary, duşmanyň geljek uğuruna tarap durdular. Uzak, ýöňden uzyp suzy tusta görünip başlady. Sadyk o tüsýäni ilki wada görmedi. "Kaka, ho, dipeň üstündäki selini görýärmiň?" diýip uly elini ýöňe tutdy. "Edil, şo seliniň gaýry gapdaryny aňyryk seret?" "Ha, gördüm." Ol tüste görünmedi ýaly bolmady. Gas goýulyp tiýid asmana galdy. Aýyza selmeli owasyny tadanaklaşyp duran aýal gyýdylar. Garry gurtular o tüsýäni görüp ýagynyň gelýänini diýip, "Bir bela näge hany başymyzyň özüň sowy göri" diýip haka ýalbaryp minazat edýärdiler. Sadyk Serdaryň öz atlylary bilen duran alaňynyň aňyr gapdaryny Sadyklaryň arasyndan iki sany atly, Hazymrat bilen nazar dadardap çykyp gelmäşi ýaşul aý dönlerdi. Bir gelýän talaňçylaryň 32 adamdygyny, ýaralaryň tüpeň gylyç naýdadygyny habar berdiler. "Aramyz ýarym farsah dagy bar. Haýdy men duşman görünip başlar" diýip Hazymrat sözüni soňlady. Garawul lepede tüsteden gödөгçüler atlaryny çapdyryp berilmädini duşman ulukda galaňdan bäri aşyp başlady. Ýaşulynyň uly uradygyly durup bilmän. Gelişleri ýaman batlyla. Gala çapary berip kömek soraýmyly eken diýip kakyndy dönni. "Bir öz maşgalamyzy, öz üýmizi gorýas. Bir öz hak işimiz üçin görüşýäs. Şoň üçin biziň ýigitlerimiz mert uruşar" diýip pikir edip duran goja. "Ha, näme?" diýip ogluny etdi. Soňam, "Ýok. Galadan adam çagyrmaz. Duşmanyň atlydan biziňkiden känellidi. Duşmanyň ýara güýçli. Boluversin. Oňa derek biziň atlarymyz ýynnam, güýçli, ýaragy işletmekde de gep bardyr." Ýene demyşyk. Duşman atlylar gelýär. Sadyk atyny ýuwaş tökürip ýoňa taýlandy. Duşmanam aşaklyk bilen barlap biziň sanymyzyň näçedigini bilenler. Olaryň hyýaly uruşmakdy. Beýrip durup üstüňe soldurup bolmaz diýip garry Serdar pikirlerini de atyny loňkulladyp ýoňa sürdi. Ýigitlerim giň hatar gurup onuň ýeri bilen atlaryny türdiler. Tek atlylarynyň gelýänini gören terkerdi. Takyra ýyn men onuň aňyr gyrasyndan alaňyň üstüne aýak çekdi. Sadygam ol alaňyň bäri gapdarynaky alaňda saklandy. Inni iki duşman ýöwüz dur. Aralaryna bolsa giň takyr ýatyr. Uruşmak üçin amatly takyr barmy bolsa terkerdi takyr diýermäge çekinni. Abdulla Batyr adan ýitirmezlik hem ýöwsüllüýänini öz serwazlaryny duýdurmadlyk üçin terkerde ýaraglaryny peste gözüne berip ýeki ödük gyratyny takyra tarap türdi. Muny gören Sadyk Serdarym ýaraglaryny uly berip takyr indi. Takyryň ortasyna iki goşunmaşy duruşdy. Başaryp salamlaşdylar. Emma uluk durmadylar. Hersi öz atlasyna tarap gitdi. Terkerde atyny çaltyrak türüp öz serwazlaryň arasyna bardy. Olaryň näme gurrun edenlerini bäki ýigitler eşlerden aradaş. Emma serwazlaryň arasyndan bir saýlanyp aşağı ginip takyryň gulmatar tarapyny atynyň başyny çekip duranyny göli hemmeli gördü. Bir nämeň hikayeti. Sadyk ýüzüni tallap gelip öz atlaryň öňünde durdy. Ýigitlerini gözüne aýlady. Soňam ol uluguna garap "Pehlwan uruşturmaly bolduk" diýdi.
Yağı tarapdan orta askanyň Habib Pelwanlygyny tanap sadyk eýmenni. Gorky bilen uluguna etdi. Ruhat berseňiz, men çykaýyn diýip nazar ýaşulaýdy. Onyan sabır melatly şeýgit atyny batly türüp takrynny. Azamrat dur, men gitmeli diýip ýaşulynyň ulugly urady ýerli atyny ýoňa sürünni, ýaşuly ýerini galdyryp onu saklady. Oleýem takry etdi. Ikiňe gitmek bolmaýar. Uruş işine has ýediberrek ýigitlerimiz bar ahir diýip pikirlenedi. Sadyk Serdar takryn bäri başynda duran melatly ýigide nägile garady. Azamrat sagar bilen ýalaňaç kılıjyny ýokary gallardy da atyny ýene depdi. Aňyrdanım daýaw melatly Serbaz ýalaňaç kılıjyny başyna buloýlap bäri giňdi. Bir-birine batly bolan atdylar, takryn aňyr başyna goloýrak ýerde deňleşende, peýalwanlaryň hiç biriniň kellesi togulunmady. Ýöne bir uskunjaga ýaňy dogan günüň şöwlesini ýalpylap gitdi göli, gylys çakışdy gerek. Atlar ýene ýygyna bir-birine tarapy urildi. Indi dikleşdiler. Dowup gelýän günüň aşkyna gylışlaryň ýalpyllygy görünýär. Uruş udaga çekmedi. Bir gede Kazımrat gılıjyny salatyna aýlandy. Daýaw meratyň üstünde Serbazyň gylışly goluzdan alyp gitdi. Ol ikinji gede gylışlaryny düşman sallanýan ýal bolup aşağı indi. Habibiň daýaw doraty ýatan ýerden tarap egirip ýityrgyndy. Soňam loňkullap ýödürnüke tarap gitdi. Beýagdy bärden görüp duran goza Serdar ýeňillik bilen Azamrat atynyň başyny ýödürnüke tarap öwürdi. Olen tek takırdan çıkmanka aňyrkylar öz yaral Serbazyň göterip gitdiler. Düşman atlyları tä gözüni ýetýänçe ýigitler gymyllaman olaryň ýylaryny seredip durdular. Tilla 3 tany körpe jigitini uzaklap ýewşide söýenip gün bataryna garap durdy. Ýüňüňde kakatynyň, onuň ýyly 4 tany agasynyň nazaryň we başga ýigitlerin gelýänini görüp gyýyl ýeňillik görediň alyp öýe girdi de ýene iýge girmäge oturdy. Bir haýukdan soň onuň kakady uzyň moýly şarsak gylsady bagy ýerine oguldyryp tirkep kapydan girdi. Talla beýlim, sen biziň howamyzy şapkadan halas etdiň. Sawully dedi, ýaşly gyýdyny etdi. Gyýy başyny usullen gallardy. Gozanyň nurany ýüzü mulaýymdy. Ol nazaryň kakasyny sehet dillemäge geliberiň dedim. Bolupmy diýdi. Talla ýüzüni aşağı salyp çalaja ýylgyrdy. Gyýy galasy. Sadyk Serdaryň şakylygyna Meret Şopundan Hazımrat ikindi nara geldi. Öýeri at ýüzlü şarsakyl daýaw adam. Mulaýymlyk guruldy kabul etdi. Meret dagy geçip oturanlardan soň ol sagyrgymany soraşdy. Gap böwrüň töwerine goly jigileriniň ýeňsizine sülmere oturantylla gözüniň gytygyny aýlap Merediň ak küýnügini agar şeýakmeni çala görünün zoraryny ýatlady. Jerin bilen jennet ikijigi Bagtany tyllalaryň öýünni jykdyn geçiripdi. Soňam pamyga girip bir zokap kakalarynyň köýnük balygyny öldürdi gitdi. Wah, pahirjikler. Ýa-da düşmanyň gyýdalasyny bärsini garap, dilmiri şu oturandyrlar diýip tylla içinden pikirlerini müzlerdi. Serdar birden meseleni gozgaýmagy ýazap edip, söýdi başlaýardan başlady. Atyň üstünde her ýyly oýun edýärini görüpdim. Gylyş tyrmagy ýokduryny bilýärdim. Emma saýlanyp orta skarlan uly peýalwany. Onu da Habib peýalwana garşy başa-baş tögüşe skardan entek ýerrak mykany diýädim diýip ýaşuly Azamratyň ýüzüne bu sonuçly garady. Bolsa da ýaşy. Owanyň ar namysyny goýramagy ýarap soňenerim. Ýöwgüni agdyrak görüp utanýan ýar bolup, Azamratyň ýüzüne aşağı hallanyny duýan ak sakkal indi gowuljak mesele geçdi. Meret, inim saňa da agar düşdi. Bilen pikirlendik, adi watlandak uruş ölüşük ulag däjek ýaly. Bütüwde bile has gymmat düşäjek ýaly. Soňa görä gyýylar satyn alnaýdy. Bir şunamatly bolajak ýaly. Eger ar şunatlyny maslahat bilseň onda, o adamlaryň ýüşürip pikir jemläliň. Sadaga. Men siziň aýdymlaryňyz bilen razy diýip Meret ýuwşadan sözledi. O dostlarymy uruşyp, menim ganly küçüklerini bir topar ýaş ýigidin gurban bolanyny göresim gelenok. Ýeriň edişýäli, gyýylara ýygyny satyn alyp boldy. Oňa ýetegini hemma diýip, Meret daýaw göwre ýüregiňe tüýşenni. Onuň gürdelek meýaşwyrynç sakaly sanrap gitdi. Satyn alars Meret.
Men gala ha etmedim. Obamazdan tapanım ine şu bollu deyip, sadık serdar bir dügünçük kümüş pulu merede tarafı düşürdü. Onun sözdandan yerden devlet yar verin kavuran. Şu pulları şoňa berindi. Gıydarmy satyn alyp ber deyip yalbaran. Ol boýnalar. Sebäbi aralatdan ulan peýda görýär. Her gyýy üçin näçe tölemelligini o bilýändir. Şu ýetiriniň iki gyýy üçin az bolar diýse, entek birini alyň. Beýleksiniň bagaryndan mal geçirjek bolun. Goýun diýe bezekän. Eger oňa razy bolmasa, onda ýödüm gala gidip pul ýugnaryn. Inne gala geçip gidere wagt boldy. Ýa paýa ulady, ýa gurt çaýma tutduk. Ýaşurynyň aýdan her sözi Hazımradyň ýüreginden turup durdy. Meret boldy, howaslaryň tapan çağa ýaly aglaýjak bolýady. Olar ak sakkal serdardan hoşal bolup öýlerine gitdi. Ikatly gülortanlar gumdan çykyp, kelleýän aptynyň düýünni. Ýöňdäki daýok gyýrala şanyň üstüne oturan Meret çöpün, göýe diýerdiň öýüdiniň gaýgyly pikirlerini halas bolmak isleýän ýaly, uludan dimal başyny galdyrdy da töweregine güdaýlady. Otun çöpüň ýüdi gaýdyp, meýdan sarym türeksýärdi. Udoktun göýe ekinleriň selçeňrek baglaryň arasynda oturan begin galasy sereňläp göründi. Töwerekde şekinir ýaly ertir tutur adam onuň gözüni ilmedi. Çöpün ýene uludan dimallydy, ýöl gaýgyly pikirlerini. Sağıcıkların ne hil ada edip biljek hakkında pikirlerine gümra boldy. Gür tegerinin oturan gıdığanlı obasına atlılar golaya gelirler. Ovanın gayrarınaki ekrançılıkta ota pürün adamlar gün geliyen ikatlığını görüp bir vadı üyüşönüler. Son buların yağı değerliğini anıp bir adı rahatlanırlar. Ayyuki Melat Hazımradın gununu yağlı deyip bir yerinin gıygırını hereştirli. Otobüsörün has golayına gelinden son Melat Söpün tukas tesvireyi oşudun. Arma görüň, gurgunluk mudur, aman sagryp mudur diýip soraşdy. Otobüsörüň gat mazragy Meredin salamyna jogap berip, bir mojug işiň bardygyny aňyp, sonra görmäge ýa berip ketin çykarmady. Gatdaly durun pewhurek getginjek. Meredagy, ýaman ýüzüň salykly, ýegilikmidir diýip sorady. Meret onuň soragyna jogap bermän, gala tarap geçip gitdi. Owanyň itleri bulary ýürüşip başlady. Garajyň gapsyna ýatan daýaw gara aly it ulu wagardy turdup topuldy. Ýerkümeniň aptanlanym gyýyk satmanyň ýeňsizininim, köne kepbäriň aňarsyndanam gulaw guýruk kedik äpet türkmen itleri ýürüşip bäri urady. Kelle sary şypyrmaly ýaşuly adam itleri koýup sopundan sagylgamany soraşdy. Galanyň 4 çünkünäki beýik diňler diwardan has ýokurda howalanyp durdy. Gaýryk şuňkdäki diňin gabadyna golegerenlerini, onuň içinde adam bardygyny deşiklerden görüp, töwerege gözüçülik edýänler diýip Hazımrat ol adam hakynda pikirlendi. Galanyň diňlegerenlerini, onuň beýik diwary atlylaryň üstüne awanyp durdy. Atlylar galanyň ileri ýüzüne aýlanyp, günortanlar derweden girdiler. Hazımratyň bu gara birinji girişidi. Ol galanyň içinde gysylyşyp oturan bir topar öýüň bardygyny gördü. Hanın gany şöýleriniň dogan garnaşlarynyň öýlerdir diýip Hazımrat pikirlendi. Mehmanlar garşalan daýaw hyzmatkaryň kirpikmen ýanyp duran gara gözleriň üstüne awanýan gür gara gaşlaryna tüňňi, ullukan egri burnuny şöýger seredip, "Özüňe türkmenler bolsaň gerek" diýip Meret Söpün öz ýanyny senetdi. Mehmanlaryň öňüne çaý çörek goýup, "Men de hakda Bekagaya habar verdim" diýip hyzmatkar çalgyrt gepläp başlaryndan Meret Söpün öz şeniniň dogrulygyny düşündi. Ol çykyp gidenden soň şu hyzmatkar ýöne adam däl. Ören köp çarşyn men başyny ýeşirilmagy çemeli diýip Meret öz ýoldaşyna gurrun berdi. Gözleri içinden geçip barýar diýip Hazımrat Söpüniň pikirini makullady. Edil zady öýüň gözi ýaly. "Ey Meret aga, gözü nähili bolandy näme? İşimi bitirip berse bolýar." Bu hyzmatkar işe bitirir. Ýöne peýdali iş bitiräýdi ne ýaşy. Mehmanlar bir salym pikire batdy. Daşardan bulan atlarynyň daňlyň ýerinden hümürdeşdirdi. Hazımrat bu ýerinden galyp dulugyň deşiginden aşyklady. "Näme diýip Söpün sorady. Ýa hyzmatkardan ýene bir adam meniň atyma syny diýär" diýip ýoldaşyna jogap berdi-de, hyzmatkaryň ýanynaky iňçemik şokka takkal, geýnugly uly adama Hazımrat ýene seretdi. "Merdagy, gel seretli. Men atymyň ýanyna kögüjekläp ýürün syýrdym moýly adam döwletýaryň özi bolaýmasyn" diýdi.
Meredem durluğun deşiginden ışıklap. Şol agın ödü. Senin atyňa gülügi däýdi diýenlidi. Beýdip ışıklaşıp durmaly. Ýagyşy derlip, Meret Azymradyň syýryndan tutup ýene ýoňky ýerine oturdy. Daşardak hümürdi geldi. Birazdan soň ýanky tüňňi bir hyzmatkär Meret bilen Azymrady döwletýäriň ýanyna täze gamaşly awy tarap alyp gitdi. Edil içinde ot yanına meňdeşdäl durlugum, üzügüm, serpigim suwak, oly edil kümüşlik boýary. Aşamlar bilen bedelen ak galsalary ikili bilen itip gapyny açdy-da, tüňňi bir hyzmatkär daş eşige sogulup mehmanlara ýol berdi. Meret ýöňden Azymradym onuň ýygy bilen salym berip girdi. Başı bagana telpekli, ýegini mawut şäkmenni. Nepis haliniň üstüne oturun beg mehmanlaryň bosogodun çep aýaklaryny ýertlep, öýe biýedip girişlerini, gödekli salam berişlerini halaman ýüzüne agyry sallyp olary alarly. Soň olaryň salamyny alyp oturmagy ýer görkezdi. Olaryň oturuşlaryna da begin göwün ýetmedi gerek. Tiz hawadan almaga durdy. Mehmanlaryň näme üçin gelenini ilki sözde aňanyň bolsa, Meredin uzağa çeken gürrüňini beg sabırlyk bilen dinledi. Ahiri sadyk serdaryň tarapynyň gelenini aýdyp, Meret kümüş pully ýaglygy, öýetiniň öňüne süýşüründe beg ondan näçe diýip sorady. Bilmedim, sana aýtaňyzlar. Biz owaw geň görüp beg Meredin ýüzüne teretdi. Soň bir sürünjüredi. Mehmet diýip beg seslendi. Beli aga diýip tüňmürün öýe girdi. Sana diýip bilen beg oňa ýagly görkezdi. Pul sanyp başlaryndan begin ýüzi aşyryn ýaly boldy. Wagt kän geçmändir. Beýleren tek berdi, galady haklanýandyr. Gaýy etmäň. Sadak serdaryň işleri bir jaýdylar. Beýlleri ýygyna satanalar diýip, ol Meret bilen Azymrady hoşama ýarady. Meredin ýüzi ýagtyldy. Edin ýagşylygyny hiç wagt ýatdan çykarman. Daşynyň göreýmäge tüňňi burnuň tagaşykly ýogyn barmaklary kümüş pul sanamaga çemesi ýaly bolsady, ol derrew sanap başlady. 41 tümen diýip ol bege teretdi. Begim tüňňi burnuň ýüzüne teretdi-de başyny şal ýaýkady. Azmatkär başyny has gatrak ýaýkady. Meredin ýüzüne haýyrlyk bilen garap bege türün puluňy da ýören az diýip ýene başyny ahmyrly ýaýkan boldy. Meret bir hir kopukdy. Ýüzi agardy. Gorkulu gözlerini tegelep Azymrady teretdi. Ara ýekilen neretde şagy ýaly, onuň dodoklary kemiş etdi. Bege tarap öwrülüp ýene näçe pul tapmaly diýende, onuň sesi sanrap çykdy. Ýene şunu sorak tapmaly bolar diýip beg başyny agraklyk bilen alyp tüňňi buruna teretdi. Azmatkär başyny atyp begin sözüni makullady, emma sesini çykarmady. Azymrad şüheli ýaly bolup ilki begin soň Azmatkäriň ýüzüne teretdi. Olaryň garasyny ikisiniň hem ýüzi agar. Ýüzüni tallap oturan Meret başyny armanyna ýaýkady. Onu häzirlikçe o görgülejiklerin bir ýerini beri alalyň diýdi. Düýämizi goýnumyz we şolary geçirip ýa pulu çalyşyp ikinji ýermem alyp bermäge kömek berseňiz öýleýän şäk ýadymyzdan çykarmazdyk diýip Meret boýnuny vurup bege garady. Beg bir salym gözüni tüýüp pikir etdi. Birden Meredin ýüzüne teredip, "Begit sen nämeň?" diýip sorady. "Azymrat meniň daşkynrak garyndaşym. Saga manyň ýylar alyp bilsem ýagyt bolsa, ýakynrak garyndaşmam bolup bereriz. Özüm ýalydy. Abdullah Serkerdäniň Habib Pelwanyny başa-baş tegeşde ýeňdi diýip, gumda bolan tegeşi birin bege gurrun berdi. Beg hayran galyp Azymrady teretdi. Habib Pelwan hakynda pikirlendi. Soňam birden onuň ýüzi açyldy. Garamtyl salpy dodoklary ýerşarra golýardy. Düşnükli, ýakyn garyndaşly meseleňiz oň bolsun. Azymrat Batyr diýsene. Kimiň ogly? Suhan Batyryň ogly. Siz onuň kakasyny gowtanamaly. Azymrat Suhan Batyr ogly. Habib Pelwany atdan agdyryn ýigit diýsene. Beg ýene gözüni tüýüp pikir etdi. Bir wagtlar Suhan Batyr meniň iň edermen nökerimdi. Su küýe suda synar diýenlerde. Bir gerek alamana gidemizde, Alibegiň ýoň ýanyna kürtden urşamyzda, o pahir şehit boldy. Batyryň näme maşgalaty bardyr? Iki tane oğulcigimma, ejemma diýip Azymrat jogap berdi.
Düğün selmelli Habib Batır'ı yeňişine gaty gowy, ula abray şeýle dälmi diýip döwletçiler sorady. Begin soragyna Hazımrat jogap bermedi. Agyny öldür. Habib Batır'ı yeňişi ula abraydyr diýip Meret Buytun süre jogap berdi. Yeňininden soň onu öldürmäge dakyň bardyr. Näme o düýün bilmeýärmidin? Bilýärdim diýip Hazımrat jogap berdi. Beg ýaş şigide ýene geňirgen peretdi. Mertligem gowy zatdyr diýip beg öz başyna hüngür dedi. Bir tatlary ýatlaýan ýar bolup dym oturdy. Bir haýukdyň başyna gallardy. Mehmet, bular bile git. Gıydalışmağa kömek et dedi. Bular aga diýip Mehmet jogap berdi. Begden ruhy dalıp gapa tarap uğranlarına beg. Mehmet, dayan neydi? Begin sözünü eşitip üstem taklandı. Mehmet, siz kiňe gelip atlaryňyzy ýola taýýarla berin. Meniň Mehmet'e tapşyrjak zatlarym ma diýip hyzmatkary beg alyp galdy. Mehmandy öýden çykandan soň beg hyzmatkary öz ýanyna turdy. Abdullah serkerde bilen hökman duşuşkun. Onun soň oňa meniň salam aýtdym. Habib Batyr ýeňen ýigidin meniň elimde dün oňa aýtdy. Eger bagatyny oňa törese, o ýigidi getirip berjegine söz ber. Beýigidimi diýip Mehmet sonra gure bege geňirgen keretdi. Ha goşuny? Meniň bir wagt kiň edermen nökerim Suhan Matyryň ogly. Habib Batyry atdan agdaran Hazımraty getirip berjekdigini aýt. Bagatyny gepleş. Çala çuladadyr ady bolma. Düşünüklümi? Beli aga, düşünüklü diýip hyzmatkar bege jogap berdi. Öýlenler üsatly bolup, Meret daw ýola düşdiler. Daýaw hyzmatkar alaşan dowumly sürüp günü ýylanynaga tarap ýol ýodaty barýardy. Olar haýdy men giň gara bagly jülge girip gitdi. Eýem howa ýutdy. Ýernamyň ýakymyna salkynlyk duýup başlady. Jülgäniň otunyň ýüzü gaýtmandyr. Malgara görmedik, haşol otlar, güre ötüp ülpülleşip otururlar. Bir jülge adamym kän gara bermeýän bolarlar. Her işini oglokly ummalar, çewşekli towşanlar göze kaklaşyp gidýär. Adam elüle ekilmedik guragaçlaryň arasyndan dörli uşlaryň owazy ýolagçyry eşitip başlady. Bilbilen taýýarýan şerin tetini bularyň üstem tanady. Jülgäniň içi aýlanyp, duruş çeşme baglaryň astyndan şaglap akyp ýatyrdy. Yaşamak üçün behiş diyarı giyin jülge. Bir yerde ekinemek boljak, malum saklap boljak deyip sopan hayran garip, tögürünü göz aylap barýardy. Ýagşylyk geýämi deyip tüňmürün hırsyny işläp başyna ýekadi. Bir yerde yaşamaga tekeler kürtler de tekeden çekinýärdi. İki tarapdan dağ gayalar ýolagçylaryň üstüne abynýa. Bir urumdan aýrananlaryny bular daşlaryň güdünden şildirip akyp ýatan çeşmeň üstüne geçmeli boldy. Gele gelmän atlar suwa başlaryna egdi. Hazımrat böküp atdan düşdü. Daşyň üstüne ýykylyp, ýeňeden bu diýaly suw goýdy. Onun iki ýoldaşym Hazımratyň elişi alyp suw içdiler. Siziň gumdaky çiýen azy goýlaryňyzyň suwy ýaly däldir diýip tüňmürün sopanyň ýüzüne ýylgyp feretdi. Beýle lezzetli suwy ömrümde birinji ýol içip görüşim diýip Meret hayran galdy. Bir suw däl, bir jana derman tenekär diýip hyzmatkar ýugdy. Ýolagçylar atlanyp ýene ýöňe gitdiler. Hal ýöňrekden barýan tüňmürüň aty kürtdirip durdy. Onyança äpet ala haýwan gyrymsak açlaryň arasyna siňip gitdi. Ýolagçylaryň üçden birden gaplan diýenden duýmany aldylar. Eger özüň özükdirmeseň, gaplan saňa degmeli diýip hyzmatkar düşünürdi. Awyn turun gaýanyň ýüzüne otlap ýören teke Hazımratyň gözü düşdi. Teke hayran galyp ýolagçylara teretdi. Birdenem başyny silkip, ulyň ak sakkalyny kelkilletdi de, oglokly geçişini ýerine terkep, usut gaýalga ýödünüp gözden ýitdi. Ikinni nara bir gaýanyň düýbüne baryp, gür baglyk girdi. Begin hyzmatkary atynyň başyny çekdi. Geldik. Gyz galazy hal gaýanyň üstündedir. Bir yerden görünmez diýip ol ýoldaşlaryna düşünürdi. Siz bir yerde durun. Men gidip bir gyzyň pulunu geçireýin. Soň gyzlaryň haýsyny alsaň, ikimiz gidip alars diýdi. Hyzmatkar merede ýüzlendi. Soň bir ýöne piyadalap baglyň içine sümüp gitdi. Gyzlaryň howsarlary öz şagalaryny ogurlamak üçin gyz galasyna gelmeýänliklerini bilip, onuň saklawlary özlerine rahatlyk alýardylar. Şonuň üçin
Men bu gala nähili barmallaryň ýollaryny görýän. Saklawlarynyň ýagdaýlaryny barlaýyn. Belki soň gelip bu ýerler ugurlamaga syýranyr diýip Hazımrat pikir etdi. Ol atdan böküp düşdüdi. Öz atynyň hem, hyzmatkäriň atynyň hem zılawyny Meret Çopana ötdi. Sen nire diýip Çopan sorady. Meret ağa, men gidip bu galany barlaýyn. Belki saklawlary o diýen takdyrlar. Gyýlar ugurlamak bolar. Belki garaguly azdyr. Olar çilip gyýlar alyp bolar diýip ol Çopanyň ýüne sora gula garady. Meret bu urundan gorkup, dur ýigit diýip hopup elini daldalady. Sen ýahly işi bolarsyň. Anyň serwadlar duýup biziň daşymyza geçerler. Kimdim helaklarlar. Meniň gyýlarym ömürlük garnak bolar. Gel men atyňa. Ulaba bolup olaryň öňünde zordan nurduk, akmak bolma diýip Çopany käýinni. Hazımrat ýygyna duranyp gelip ýene atyna atlandy. Iki ýoldaşyň ikisem damyp pikir batdy. Garan gatlyşy berenni. Bularyň edil gapdallarynyň bagyryn arasyndan tüňür hyzmatkär çykdy. Çopan, atdan düşdü, atlaryň zulawyny ýoldaşyňa ber. Çopan atdan düşdü, iki atynyň zulawyny Hazımrata berdi. İş düzeldi. Bir gyýysa ýygyny satyn aldyk. Meniň gyýsym bilen geliber diýip hyzmatkär gaýadyrmaş başlady. Onuň gyýdy bilen Meredem gaýadyrmaş gitdi. Hazımrat atyň üstüne oturan ýerinden ýoldaşlarynyň dağa çykyşyny ýetdi. Emma gök ýaprakly gur bagry seýetme täsir berdi. Onuň üstüne de garan katlaşdy. Şeýlelik bilen olar gaýadyrmaş daşlaşdygyça Hazımrata görmek kynaldy. Madam sürüýüniň gyýdyna helpäp ýören Çopan ýadymajak ýaly göri ugul dağa çykyp görmändiň derledi. Onuň ýüregi gürsüllep çalt-çaltdan urýady. Daýaw ayaklar saňyrlady. Aşak seresi, diňe beýik daragtlaryň baş ulukda garalýar. Ýokary mentekdaş. Inni garanka madal düşdü. Asmannak aýyň ýagtynam entek onçokly ury ýok. Gyýdara sip atlandyrsa, Meret içinde aýgy tutbermeli. Begin galasy ýaly daşy diňdi. Diwarly ýylmanakdan beýik ogudan bir gala görjekdi. Emma o beýle eken. Begin hyzmatkärlerin Meret gaýanyň gerişine çykdylar. Onuň bir tarapy ulgam-ulgam giden uly dağa ulaşyp, ikinji uzy barha ýaýwanlanýady, kert gaýanyň burnuny oturýar. Ene şol kertli burnuň üstü iki ýygyr ýar tekilik bolup oturýan çüňmüň daşyna uly daşlardan beýik aýman saýlap, oňa gyýz galas diýip at beripdirler. Onuň kert töwereginden dyrmaşyp gala giýýse umydyň ýok. Diňe geriş tarapyndan oňa giýirilýän giýdik bar. İçine dağ otlarynyň guur sypalary ýazylyp, üstünden boýry düşük çölüpdir. Ine ýygyna satyn alnaýmagy şen edilen ýetir gyýdlar serkerdi, tonu suwaltlar şo galada saklaýar eken. Boýry düşüň üstünde bir-birine gyslaşyp, bir bölek bagtylara ýetir gyýdlaryň howstarlary gelip, satyn alarlar diýen umytlaryň ýolagularyny, dogan garnaşlaryny ýatlap otyrdylar. Berden gapsarapdan türkmen diline, tüýüf öz ýene dillerine älis üçin ýakymly balalarym, gudularym diýen söz eşitip, olaryň hemmeti birden turdy. Garasyny görünen jennet tanady. Kakajan diýip Çopana tarap topuldy. Barıp onuň boýnuna bökdi. Ony ýasa jerinem barıp, "Ýedi zatam, biri ýerlap geldiňmi?" diýip kakadan uzaklady. Tolgunmukdan ýaňa üçütem sesini çykarman, doňun ýal bolup durdy. Birdenem jennet "Kakajan, biri ýöňüm bilen alyp gitdi" diýip hamzyp aglap başlady. Horja ugrasyn titredip, jerinem sesli aglaýan Çopan duýdy. Olaryň üç tane zoratam horkuldaşyp aglap başlady. "Aglamaň. Mert durun gyýlarym" diýip, sesim tanradyp Meret dordan söýledi. "Sizi alyp gitmäge geldim gyýdym" diýip, jennetiň başyny typalady. Emma pulum iki ýeňe galmagy ýetmedi diýip hamsykdy. Gyýlardymdy. "Birimi satyn alyp, biziň birimizem goýup gitjekmi" diýip jerini gorkup sanrap ýepledi. "Başga alazym ýok. Zordan birini satyn alym" diýip Çopan başyny egdi. "Odalam ýetir düşdük. Inden birimi de gidip, birimden taşlap gitsem nähili bolar? Gurban matlakamlardan pul kardalaysaň bolmadymy kaka? Men agar şäkmin dokap ýördim" diýip, jerini sakynyp zordan söýledi. "Gurban Murat kakanyň ýüzüne közlegden gyýdym. Onun bize göýekdäki bulut ýakyn. Ýene-de sağlyk serdarym ömürde gördüm, şo bize kömek etdi.
Inni birimiz galy bermeli bolarsymy diýip, jerin ýalbarýan ýal delmirip kakasyna garady. Ýolly gala gelemizde Hazım Muradyň atyna dügületýär köp syn etdi. Belki mele attatar. Goýnumyz kän düýe bar. Bar haýhyňyzam galsaňyz soň gelip satyn alyp giderin. Soponyň goýuna gelip begin almatkary. Gürrüňi besedin diýip gaýgardy. Ýene bir zat diýjek bolunna, onuň göz jeriniň gül ýaly nädik meňdine. Gyýtak gara gözlerini düşüp, "Heh" diýip ankaryp galdy. Kaka, onuň ýaly bolsa, haýhymy haladan öýüň sak, saýra ýakydaj diýip jerin şala seslendi. "Wah, köşeklerim, men ikiňizem halayan." Jerin bolunna, "Ýanymda ejem bar ýalydy. Ulam ismi nädir?" diýip cennet iýinçi desur aglamaga durdy. "Goýgydym aglama. Men ýene tiýip gelerin" diýip çopon başlanyny, jerin onuň sözüni berip, "Kaka, jenneti ýeke alyp bolmaz. Aglap perek bolar. İlki 12 daý" diýdi. "Bolýar jerenjan, seňi meýigimden tiýip gelerin. Ýör jennetim gider" diýip, çopon kişi ýydan alyp uğranyny, jennet ýygyny teredip aglady. Jeriniň hem aglaýany eşdilýärdi. "Jerin, sen ýygyňdan tiýip geleris. Gaý etme" diýip, Mehmet gyýa teredip başyny ýaýkady. Beýlek 3 güýden kawragy, "Agam, bizim hoqsarlarymyza aýdyň. Bir herrik galadanyr, goý bidem satyn alsanlar" diýip sojap gyýgyrdy. Çopon den begin kylmatkary, gyýda alyp Hazym Muradyň ýanyna geldi. Soň atlanyp begin galasyna tarap sürdiler. Ýolda 3 ýollaşyň üçetem, jerin hakda pikir edýärdi. Çopon jerini ne hiredip ýygyny satyn alyp burka diýip gaýgy diýärdi. Hazym Murad iki ýygynyň baha deň bolaýan bolsa, ilki jerin satalmaly eken. Abdulladan tap bolmaz. Jerin jemalyny göz düşdi. On satmalygy. Ýöňden aljak bolmama ähtimallar diýip, jerini ilk alyp gaýtmanlaryny ökünýärdi. Almatkar, "Peh, nähili gözel göz" diýip, jerin hakda hyýala basyp gelýärdi. Kakasyna ýapyşyp oturan jennet ýol boýy sessiz agdaýardy. Abdullah serkerde "Seň salamy goşurdum" diýip, Mehmet bege gurrun berip başlady. Ol gaty begenni. Bege gyýylar gerek bolsa, ikisine 40 tümen berip alyp gitdi. Men birini aljak diýdim. Ol geňe aldy. "Nesýal puluny soň getir" diýdi. Hazym Murady bir ýere getirmek üçin gyýylaryň bir ýerini galdyrmaly diýip, begin göz aýtdy diýemde ol ýylgardy. Hazym Murady getirjegime ol begenjini uçaýjak boldy. 60 tümen bermäge razy boldy. Hazym Murady o ýerde nähili bolu halmallaryny gepleşdiňmi diýip beg sorady. "Beli aga, ähli etmeli işler dilleşdi." Döwletýar beg özüniň tüňmüň hyzmatkärliginiň pikirini jemländen soň mehmanlary meretdir Hazym Murady ýanyna çagyrdy. Salam edikden soň mehmanlar galyberlmadyk akça keşeriň üstüne ornaşan badyna ol bu ýetordy öğretmen göni gurruna başlady. "Meret çopon, sen ýagdaýyň goýdal." Meret başyny aldyryp öý ýetiniň agrasy ýüzüne, gara salpy doduklaryna, meşbirin takkaryna garady. Ýagdaýymyň agyrdygyny bilýän, şoň üçin Hazym Murady kemez başymy degip siziň gapyňyzdan geldik. "Benim sözüme ýolma" diýip gahar bilen Merede garanny, onuň içinden geçip barýan ýeti gözüne teredip bilmän çopon ýüzüne şartlarly. "Sen bilýän dadyň ýok. Abdullah herkerde öz ýetirlerini satmak üçin ertir daňdan ýurdun içki bazarlaryna urýar. Senin ol uluq ýedim, guçonuň bazarynyň çykjak-mı maşadyň belli däl. Ýöne onuň gyrnak görüp ömür boýy aglyja göre hemme aýan. Sile de aýan, biledi. Edil böwrüniň çimmiklerini ýalt etkinip başyny galdyrdy da Hazym Murad. "Ertir daňdan urudýarlar diýdiňizmi?" diýip beň ýüzünde urtdy. "Hawa, ertir ýerden ýory düşýärler. Çoponyň ýerine şuň daňdana çyn satyn almasaňyz, o gyýy siziň eliňizden çykýar. Soň hiç wagt ýygyny görüp bilmersiňiz" diýip beg düşündirdi de Hazym Murad etdi. Onuň ýüzüniň ütgänini, ennamynyň sanraýanyny gördü. "Beg aga, şu gün bize kömek edin. Men edil kakamyň hyzmat edişi ýartyda hyzmat edeýin" diýip Hazym Murad oňa ýüz tutdy. "Başyma dönen beg aga, gurbanyň bolan, bize kömek edin" diýip meret ýalbardy. "Düýe goýun bilen iş bitse, biz gumdan sürüp getireli. Guma barýançaň, onuň bärek mardyryp ýene ahala gelýän şäň seniň gyýdan gör nirlerden çykar.
"O ay gürrüňleri goýalyň" diýip beg gatyrgandy. Meredin aýdan töýdi begin ýanyna telek sykýa. Şonuň üçin ol aljyrady. Onuň tutsu batyrly, nala açdymdy. Meniň atymyň daşyny aýlanyady göli. Şoňa beg gözüň ýzyr ýanyny diýip Hazımrat pikirlendi. Ýene öz-özüne "Jerin şün zanym bermägiradi. Belki beg onu maňlaýandyr. Hele düýünki bir gurgurundy. Meri daga agyndan typdyrypdy" diýdi. "Beg aga, biz senin delalat isläp berlik. Meniň atym alyň. Meri dagaň daýap alaşadan alyň. Ýene näçe mal getirmeli bolsa, bize wagt ber, bir getireli. Emma pul tapyp jerini şuň satalmak kömek edin" diýip Hazımrat açygyny aýtdy. "Ýigit, sen go atyň bar, türkmen beýle atyp pul satmaz. Oňa da biz düşünýäs. Ýöne bizde häzir nagd pul ýok" diýip beg Hazımrada ýeti seretdi. Pul ýok diýen hödegin galyp, meres şu höýle begin ýüzüne garady. Ýene de başyna şaktarly. Begdi kümüş pula däl, gyzyl pulum kendir. Ýöne onuň başga maksady bardyr. Ol maňa gyýryň başyny ýagdan torsaň bolýa, soň ony özüň alay diýdirjek bolýamka. Begin oňul pikiri ýok diýip oýlandy. Şeýle şu göl pikirler Hazımradyň hem göwüne geldi. Näme etmeli? Begin pikiri bolduk. Onuň pikiri gyýry özüne almakdyr. Men diýerik hem jerin başlanky bolup bilmez. Hazımrat başyny galdyryp begeri kaňarady. "Beg aga, senin maksadyňyz näme? Bir dogrusyny aýdyň." Beg öz-özüniň ýepleşýän ýaly goşudan "Gyýry hökman şuň daňdany sen almaly. Özünem pulsuz almaly." Diýip başyny galyp pikirlendi. Birden Hazımrady teredip, "Ýigit, siz şol gyýry halat etmeň uğruna atyňyzdan başyňyzdan goýmagy razymy?" diýip sorady. "Özüňe de atyňa da göwün etýärmi? Näme etmelini aýtsaňyz bolýar. Ýa alaryň, ýa da ölerin. Atymam ören gogudur. Onuň bilen gaçdan utularyň, kogdam geterin" diýip Hazımrat onuň ismini bege garady. "Meniň şertim şeýle. Men hem kömek edeyim. Sen maňa atyň ber, razymy?" "Razy" diýip ýigit hatykna gardy. "Mehmet tanaýarsyňyz. Ol ören edermin batyr nökerdir. Indi şon taňa oşaýyn. Gyýyň saklanýan ýerine giýjäniň bemahal wagty baraň. Ahmallyk salyp, garagullar ýok edindi, gyýdalyp gaçyň. Iş oňuna bolsa gogudat. Eger oňuna bolman, ölseňiz ýa ele düşdiňiz, özüňiz günäkär. Mehmet ýanyň oşanyň üçin merat menki bolar. Ol sidem atam ele salsa, onu da men Dalaýygyz hanynyň atalyp bilerin. Meniň galamdan atyma urrap girip şeň Abdullah Ýerkerdäniň üstüne 2 sany bozuk çöldü. Şo meraty maňa gaýtaryp beriň diýsem, han maňa ynanyp aty berer. Meniň şertim taňa düşünüklümi? Düşünükli. Şerti razymasyňyz, gatyrazy. Gyýylar bilmesemem, alyp bilmän ölsemem. Mehmet ýanyma oşanyň üçin merat terenki diýip Hazımrat düşünükli aýtdy. "Merat sopon, benim şertimi eşitdinmi?" diýip beg sopona etdi. "Eşdi oturýaryn. Sizin benim şertimi berin razymy?" diýip beg ýene soponyny sorady. "Beg aga, sizin biýagşylygyňyzy hiç unutman" diýip merat başyny galdyrdy da soň öz ýollaşyna teretdi. "Hazımratçam, meniň namasym gorar ýaly. Oglum ýa dogulum ýok. Ganly şer garyndaşym gurban Murat meninim, men şagalandanam geçdi. Ol bizden yüz dönlerdi. Sen bolsaň oglum, meniň iň ýakyn howslarym bolup, namasym uğruna atyňdan başyňdan geçýäň." Merat bozuldy, hamsykdy. "Inneden ýetil şu wagtdan meýlek şerini saňa bagyşlaýan. Meniň ýediz howslarym, edermen ýoldaşym Hazımratçan." Meredem özüni madal dürtýänçe, Hazımradym aýnalýança bir tandamışlyk boldy. Begin hyzmatkarym iki mehmany, iki ýoldaşa haýran galyp seredip oturdular. Ahyr soňy damışlyk beg boldy. "Mered, sen hem şertini eşitdik. Ören Mert oňa şert etdiň. Mert kişiniň şertini etdiň. Men seniň şertin şaýady bolýan. Sen hem biriň şertimiň şaýady bol. Şertini durmadyk, Allahdan daş düşer. Razymy? Müň döwi raýsa goluň begaga diýip Merat şopon minnetdarlyk bildirdi. "Menim gyýyma zulümden harat etmäge bular öle gideýin. Bulan ölen ýerine menem öleýin. Merat, sen murçapon adam. Olara ayak bagy bolarsyň. Şoň üçin sen gitme" diýip beg köp misallar bilen Merat'a gurrun berdi. Beg özüniň mehmanlar bilen çay içdi, nahar ýedi. Akşam ary ýol şaýyn tutmagy Merat bilen Hazımrat öz mehman jaýlaryna gitdi. Erteden mer Hazımrada ýene-de oturan Mehmet
Begalı. Men o gyzy jerini gördüm. Ol ören gözel gyzy. Emma Hazımrat hem gül ýaly. Allah'ın nazar salan ýigiti. Olar bir-birine münasip. Gel olary hyýanat etmeli. Allah Taala bizi halamaz. Batyr ýigit onu özüňe nöker edip al. Beýle mertligidi helak etme. Öz söýgüli gyzyňdan aýyrma. Onun gelinligini özüne getirip berelip ýalvardy. Mehmet, men mereden kişigiýini gördüm. Oladil Fatma hanymyň erteklerindäki ay diýsen agdy bar, günnüýden hem gözi bar diýilýän perileri meňzeýe. Emma tek o bir gaty ýaş. Mereden beýle kyýdyna heli. Oňa godunly kişigi barmy? Begaga, gyzlaryň ikisem gaty gözel ýedil bir alman iki beren ýaly. Bir-birini öwrenmeňiz diýip Mehmet ýurdunny. Begenni. Onun gusuşdy. Aglyny töwürdi. Hudaý berse guluny getirip goýar ýoluna diýdi. Habib pelwany atdan agdaryan batyr mert ýigit meniň oňa hyýanat etmäge ýüregim gynmaýar. Onu özümize nöker edip alaly diýip Mehmet ýene ýalvardy. Kesdediňi. Ol häzir ýaş akmajyk. Oňa akyl gelse şu batyrlyk bilen maňa duşman bolar. Düşdüňmi? Bar derre watlanyp beg öýe hyzmatkäryn kowdy. Mihman öýde Hazımrat ak telpegini giyip, agar çäkmenin daşyndan sütük guşogyny uçanyp, ýeger gylyjyn dakynýaka, meret onuň syrdan boyuna, päki degmedik sakkal murtu ýaňy taban, bägürüň ýaprak ýaly şirksiz meňden seredip, beýle görmegi ýigiden uruşa gidýänne haýpy gelip, başyny ýaýkady. Soň öýden çykdylar. Ýaşyp barýan günüň şöwlesine, ýennamyna altyn şaýlyň ýaly daýaw mele ata ýigit ýeňleslik kuratlarynda meret. Bar oğlum, düşman yaragyndan seni Allah Taala öýüdi gorasyn. Işiň oň bolsun sagaman gaýdyp gelip, ak pata berip Hazımrat ýola saldy. Gapydan ışıklap duran cennet, Allahjan Hazımrat öýüdüň kömek et diýip Hudaý çagyrdy. Gün ýaşanyna ikatly dergöden çykyp, gyýyt garasyna tarapy urady. Adam ýaşamaýan gur bagly, seriniň tuğly sapaly jülüge beň hyzmatkär Mehmet bilen Hazımrat atly gyýyr uranyna ay asmana garpdy. Bular ýene düýünki ýerlerine, gyýdaraly gaýanyň astyna ok kesmejek gur baglyk tatdan düşüp, herse bir agaja atyndandy. Soň aňyraga çekilip, agaçlygyň arasyna durdular. Mehmet etmeli işler Hazımrat'a düşündirmeye başladı. Ben düýünki giden ýerim bilen gaýadyrmaş çykaryndy. Gyzlaryň garawullaryny gözetlerim. Olara duydurma nähil edip gala golelemalydygyny, nähil edip olaryň üstüne çolmalydygyny men puty öwrenärinde dolanyp gelerim. Soň ikimiz bile gideriz. Mehmet'in gatyrak gürleýändigini, gystanyp çalt-çaltdan töwrüni güzaýrýanyny Hazımrat duýdy. Ýoşak söýdi. Men kerdel, senin bir hümürdiğin ümhümüzede uzaklığı yeter, taksır eştir. Ziyan yok, korkma, Allah bardır deyip Mehmet yeni gurruna başladı. Mehmet'in katırak sesli gurulmesini, töwürü garancıklamadan Hazımrat halamadı. Mehmet, sen boluşun nähili? Sen eger korkyan urdan, bir iş başap bilmez. Korkuyunu basmalılar. Bunun ýaly işe çykanda mert bolmalydyr deyip Hazımrat ýoldaşyna gögünlük berdi. Mehmet birden, men gittim. Mana garaş, tiz gelerin deyip agaçdan aran sinip bitdi. Hazımratın bir öýüdi galyp meratdan aýrylýany, merat sopanyň düýünki şeritini ýatlap, jeriniň özüne bagyş edilýän şakda pikirlendi. Jerini şu ýerden sagaman alyp gidip biläýse, onuň ähli arzuwy hasyl bolar. Berdenim, garap ürünjekli aýal maşgalany Mehmet'in hol aňyrrakdan iderdekledip alyp, ýygy atlar tarap barýanyny görüp Hazımrat geňirgenni. Mehmet, sen nire barýasyň? Gaýadyrmaşmadyňmy? Alyp barýanyň kim diýip, tözüniň ýygyna aýdyp ýetişmänkä, iki sany daýy adam oň üstüne ýöküp, herde bir golun mäkem tutdy. Hazımrat tora düşen ýol wurt ýaly ýöküp, olaryň elini tutsak golp dyganyny, ýene 3 tane adam gelip, onuň ellerini gaňyrdy. Mehmet, ýet kömegi üstüne soldular diýip, ol garaq ses bilen gaýgyrdy. Ýene bir topar adam gapdarlan çykyp, onu ýüreğin basdy. Ellerini gaňyryp, arkana daňdydy, aýaklaryna atyňyzdan zaryny salyp golplady. Mehmet'in gaçyp gidenini Hazımrat aňyp, gahar bilen ýere gitmäge diledi. Emma ýeňhegine degen dürre gamsy onu tir ýola getirdi. Haram tüňmi burun, meniň gola düşenmäňdi, emma kömegi gelmedi. Galajyn tyýyr toplan bolsa, bir ikimiz bulardan ýeňilmezdik. Galajym adel, pysagıma da elmi ýetirmäge maý bermediler, gapyrlykda basdylar. Mehmet'in alyp giden aýal maşgalady kimki? Meniň gyýgranmy ola ýaly eşitip baňa tarapdy. Mehmet onu idirdikledip atlara tarıp alıp gitti.
Ol ayal haline maňa kömek geljekdi. Emma onu Mehmet goý bermedi. O kimke? Jerin ulaymasyn. Azamrat topar düşmanyň öňüne aýagyna salynan at tynjyryny şakardadyp, gür bagly egrim mugram jülgän töküp ilerligine, belen dağlyklara tarap gamy batyp gitdi. Mehmet atyny minip, üstü jerenli melatam goşun alyp, begin galasyna tarap sürdi. Mehmet gaty gamly sus gelýärdi. Ne gözel jigiti garakçylaryň eline tapşyrdym. Bir işin bir gün men Allah Taalanyň gazabyna duçar bolurum. Allah jan günämi geçe görü. Men bir işi begin buyrugy bilen etdim. O zalimin insabı yok. Nasar kerde batyr ýigidi gul edip satdy. Onuň söýgüli gelinligini özüne aýal edinip aljak bolýar. Onu da iki ayağının üstüne aljak bolýar. Sakkalından ak giripdir, yaş 40'dan agıpdır. Emma onda rekim şefagat yok. Yan yetişip gelýän gülýaly bir ýaş gyzy, onuň haram ýörgönüne salmak üçin men alyp barýarym. Agam, kakam dagyny ýeride diýip, jeriniň birin soragy Mehmetiň pikirini boldy. Kakam dagam bar, tiz görersiň diýip Mehmet jogap berdi. Bir nire barýar? Begin galasyna. Obamy. Hawo? Galtamynlaryň ýaňkyston adamsy kim? Tanamok. Hazımrat dälmi? Ýok, o däl. Sana gıygıran ýaly boldy. Ýok, maňa gıygıran ok. Ýene dymışlyk başlady. Mehmetiň kellesine bir hir hyýal geldi. Men ýaragym gurgun, pulum kän. Azımlaryň bagazy men ýaglygymdy. Iki tanam ýerine matymma. Gül ýaly gyýdelimdi. Begden gaçdan nederke? Jerin, kelläň atan ýaglygyny gowy edip taň. Senin kimdigini hiç kim tanamasın. Seni bir adam guturdum, ikinci beladan Mehmet sözüne soňly maka. Bir topar atdynyň garşysynda duranyny. Ol ay aýdynda mese meýelim gördüdi, sakka durdy. Mehmet geliver diýip biri buyrugy sesle aýyrdy. Begin sesini tanandan Mehmetiň ennamdy gylap gitdi. Golksynyň onuň dili tutuldy. Gider ýeri ýokdy. Ol alzırady, soň atyny ýuwuşça dewsilep ýöne sürdi. Begaga, buyurun ýumuşuňyzy edil aýdyşyňyz ýaly berja etdim diýip, begin gaşyna baş egip, hyzmatkar bir ýaglyk pul bilen meratyň zylygyny döwlet ýary tapşyrdy. Begin atlylary giýiň jülge bilen aýlanyp, akalyň düzüne çykanlaryna daň ýaňa sadyr başlady. Durduly diýip begerdi. At ýüzli ulyň adam alaçyny dewsilep begin gapdaryna berdi. Hanul, atın saptırıp gitti. Salih kişan turdu galarıp var. Özümün zahmı soydu, toyu tayarlık gördüyüp, beg buyruk görüp, baş nökörünü gala uğrattı. Jerin yol boyu toyu tayarlık görýänlik rakını pikir etdi. Nämen toyu? Benim bir adama bircek olyam kalar. Jahan ýagtyrlykça, jerin başyndaky ýaglygynyň aşagyndan usul-usulluk göre edip başlady. Menim oturan atynyň Hazımradyň mele atydygyny tanady. Onuň ýüregi biraz aram tapdy. Hazımradyň özi galada maňa garaşýandy. Jerin biraz şatlandy. Usullen töwrüni gödaýlady. Höküm berýän geýnuli adamyň begdigini guman etdi. Ýüregine gorku düşdi. Bu adamlaryň arasynda kakam ýokla diýip, oly ölçünen pikirlenip injap etdi. Beg öýüdüň atlylar bilen gün dowmadynyň edil ýöň ýanyna gala etdi. Dergözen açanını hyzmatkar gelip begin atyny tutdy. Beg atdan böküp düşdü-de, jerini atdan düşürüp öýüne tarap baryp gitdi. Meret atlaryň döküldüğüne wego galyp gapydan aşyklady. Jennetim gelip ışıklandy. Döwlet ýarym bir aýal maşgalan alyp barýanyny gördü. Buryň arasynda Hazımrat ýokla diýip, Meret gaýgylyp pikir etdi. Kaka, Jeleni uruy akettiler diýip Jennep pişirdi. Meret kapyny açyp ýüregi ýarlan ýaly bolup Mehmet tarapy urudy. Meredin ýetip gelýänini gören Mehmet haýarly edip uruy ýylyň gaýgyryp başlady. "Vay bagtymyz ýatdy. Kurtlar çöýüp Hazımrat jany tutdular. Gamçylap urup ony jülgäniň içi bilen ilerligine alyp gitdiler." Meret gepläp bilmän, doňun ýaly bolup durdy. Bir haýukdynyň öýdündirdi. "Hani meniň gyýdym jerin? Hani Hazımrat? Sen nähil bolup, aly beri öýüň sapyp geldiň" diýip sorady. "Dur, men bir uçdan aýdaýyn" diýip Mehmet gurruna başlady.
Kızgalalı kayanın astyna barıp, gürd aralıkların arasında gizlen yerde atlarımız dаңdık. Özümüz aňryk gidip kayanın eteginde durduk-da, yetmeli işlerimiz hakda maslahat etdik. Soň men kayadırmışyp, kızgalasyna tarap gittim. Daşlar toguluman, hiç kimi duydurman kayanın gerişine çıktım. Yuvaş-yuvaşdan gala goleladım. Görsem, kapyanyň ağzyny iki sany sakçy goraýar. Yeni iki sany garagul kapdalla gezmelep ýör. Giýjäň bir mahalym güli olaryň ýatmak ýadyna da düşenok. Ýertir gitjekleri üçin gala berk saklanýandyr diýip pikirlendim. Gyýyzy ogurlaba boljak däl. Uşoýun diýseňem biz iki adam olar köplük netmeli. Meniň 40 tümen pulum bar. 25 tümeni bir agadan alypdym. Gyýyz satyn alaýmasak başga galasy ýok diýip Abdullah Serkirdäniň jaýyna bardym. Bir agayı verdi. Yine 40 tümen al. O kızı ekitecek diysem o maň gaharlandy. Bestir. Bege bir kızı verdim, emma bu kızı saçacak değil. Onu özüm alacak. Bar gidiverdi. Bar pulumu berip, yalbara zordan Abdullah'ını razı edip, kızı alıp kayttım. Men atların yanına gola gelinimde, ıyızdan birinin gıygıryan sesini çağlıca eşittim. Kızı mele ata mündürdüm de, özüm sezişlerin tarafa algadım. Azimradın yanına guruluşamda, onun Mehmet kömege yetiş, yağı menin daşımı aldı deyip gıygıryan tezini çal eşittim. Özümü karan kavurup, ağaçların arası birini bukuruyup, guluy barıp seyrettim. Görsem, 12 adam, Azimradcanın daşını kabap, onun ellerini arkasında bağladılar. Ayaklarına da zıncır vurdular. Onların hemmesi savut geyiptir. Elleri kılıçlı, mayzalı. Birden onlar menin bardığımı anladılar. Elleri yalana çıkılıçlı, mündüler menin ökçeme. Kaça? Onlara yettirmen, zordan atma münp yetiştim. Hacımradın meratına da yerini mündürüp zordan kaçıp sıptık. Mehmet ağzını hatap yalasıp, alın işlerini sangırladıp sına verimsiz söyledi. Meret bolun ýagdaýy düşündi. Jerinin garaksılaryň yerini halat etmek üçin atyndan, janyndan geçip, ýagüle söwüşmägeden Hazımrady ýatla. Meret başyny ýaýkap, uludun ýaryndy demally. Hazımrady öldürdilermi diýip soramagy oň dili barmady. Oňa ýara çekdilermi diýip Meret ýuwş seslerini sorady. Ýok agam. Şerbazlar beýle batyr ýigidi öldürmez. Tekelerin Habib Batyr ýeňen perwany diýip ýuwup, gul bazaryna onu has gymmat satarlar diýip Mehmet gurrun berdi. Bu atlar öýden çykyp ýerine bir topar nökerini, öz garnaşlaryny tirkep Salih Hişam bilen ýanaşyp gelýän bil. Hany seniň batyrlygyň? Öz ýurdaşyňy ýagynyň arasynda goýup gaçyp gaýdypdyň towurlayıp gahar bilen Mehmet algyryldy. Bilaga, men gorkak däldirin. Siz meni ýagşy tanaýarsyňyz. Men iki adam bilen başa-baş söwüşip bilerin. Başyma düşdi 3-4 adam bilen gaçmalyşaryn. Ýa-da düşman has köp bolsa gaçmaly bolýar. Sen at ýitiren. Ýani-de seni men nökerimiň beýle namart diýen ýeri ýokdur. Bilaga, ýumşuňyzy bitirdim, bilaga, gyýzy size goşurdum, ogurlap bilmedim. Uruşyp gyýzy alyp bolmady. Soň agyrymny kümüş pul berip aldım. Hacımratçan gitti, belki onun kısmeti şeyledir. Onun melahatını size getirip verdim. Meret durup bilmem. Devlet yarıyor. Mehmet gıydı getirin bolsa, ben görmedimli. Hani benim gıydım nirede deyip soradı. Meret söpün, gıydı menine arkayın olay. Onun gaydıp horluk kararını görecek mani yok deyip, bir Salih Hişan yüzünü seyretti. Hago, Meret bağıtın elli. Gıydım omat yere düştü deyip, İşan hile bir zat bu uçluğan yal edip, gabarıldı. O ne ahire deyip Meret genirgen söze başlayacak kolunna bir on sözünü verdi. Özüm men yanımda Hazımrat bilen şert etdim. Gıydı garak sılan elinden tıptırdan bereyin idim. O yüzden senin şertini başarmadı. Men o şerti bir zay ettim. Gıydım aldım. Ondan Hazımrat gıydı boşadığını ben atı verecek dedi. Gıydı kırnaklıktan adat ettim. Atamalım. Meret alzaradı. Onun şeýle şert eden doğurdu. Emma beýlerini şert etmänli. Hazımrat oňat edermen ýetdi. Men onuň bilen şert edipdim diýip Meret başyny ýaýkady. O hakdaky gurrun goý. Hazımrat bilen aramyzdan gitdi diýip beý gurrun başlandyna İşan begi ýagyş görünjek bolup onuň sözüni berdi. Meret çöpün işi işden geçdi. Ýam nikahda gyldy. Nikahna makyt özüm gydım.
Meniň radyçylygıma bakman diýip, sopan garşylyk görkezek bolanyny İşan ine ara düşdi. Nikah gıymak üçin sen radyçylygyň gerekdir. Gyýdym öňe rady bolsa şa bolar. Meniň gyýdym rady boldymy? Elbetde diýip İşan merdi köşeşdirdi. Bege hatyn bolýany düşünüp, o gyý hat begenni. Hazımradyň özü batyr gowy ýitdi. Ony wabilatynyň ählisi gowy görýät diýip meret başyna şaktardy. Hazımrat batyr gowy ýigit bolan bolsa, inni işeňler gaharjan gul bolup, öýde ýetiniň agyr işlerini girdenine çekip, ahyrym ýat ille aş suwsy gatar diýip, beg öz içinden pikirlendi. Emma daşynyň başy ýeri dedi. Irat gowun görýän bolsa, inne Hazımrat ýerine gaýdyp gelmedi. Ýat ýurtdyňlaryny gullaň arasynda geçirmer bolar. Meret Hazımrady zulümden gutarmak kakanyna bege ýutmak istedi. Haydan hayonu yüz sürme ulpahir izah etmedi. Doğru. Ben ursopan adam. Düşünýän adam yok. Emma öz obasına goramy üçin janyny geçip, Abdullah'ın immatır nökeri Habib Pelwany bilen başa-baş tögüşe çykyp, onu atdan agdyran gerçek ýigidimizi gulwadaryna sıkartman öýdemi aljak bolalym. Men bagtygara ýetir gydymy, gyrnaklykdan alat etmek üçin Hazımrat malyndan maşyndan geçdi. Ýeke maňa da däl, ähli ýetim ýerleri de ýerini kömegine diýe. Beýle peýdalyk etdiň öýdemi de gerek. Ony satalmak üçin men bir malym mereýin, bar malym mereýin. Soňam gida gelip ähli owadan pul mal ýynaýyn. Hazımrady alat etmek üçin biziň owamyň köpüsi pulunyň malyna maýgyrmaz diýen pikir bilen ol. Hazımrady alat etmek üçin men gida gezmäge razy idi. Meret, sen aýdýanyň bir düşünükli diýip, beg merediň sözüni ýoldy. Bir Hazımrady alat ederse, emma gida ýetdi, lakin gylyjyň güýji bilen onuň aryna alar. Ýekoňam däl. Abdullah Terkerdäniň türk munawwaryna sorup, ýetir edip ýakdan ýaly ulanlarynyň gyýdlarynyň aryna almagy men garyndaşlarymyň hem nökerlerimyň bary gider. Bir ýerimiziň namasyny gorap, aryna alýandyr. Meret täze Edermen giýüsiniň güýdüne teredip bilmän aşat bakyp çaladydan. Sag bolun. Ömrüňiz uzak bolsun diýip alkyşa koydy. Salih İşan bir adım öňe adymlap, Allah Teala size kuwat bersin. Ulylyň ary namysy üçin din gylyjyny seýrip düşman üstüne sözsoň, iki dünýäde ýüzüň ak bolar diýdi. İşan ardyny jyrady. Soň arab dilini bir zat okap uwamin etdi. Bu gyzyl başlar men içim magrym ýakdy diýip meret öz başyny gürleýän ýary diýip söýledi. Arylmagy deňizde mene mekidin. Olardan arylyp armanyň çykaýyn. İçimi fogodoýun. Sen alamanyň taalaň nämedini bilýänlersiň. Kowmaly, gaçmaly, agyr tögüşler başarmarsyň. Iň gowsy öýüňde Allahyň çagyrdy otur. Men gylyşlaşaryn, men ýürüşerin walla ýögülýäjäňersiň. Bir adam durun yerine durarın deyip, ýögüllü müzüne kasem etdi. Biz adam gırmağa gidemiz o. O uğurlamağa gidiyaz. Doğru daşın alırsan, gırdaşmalan olur deyip, bir sözüne deyini verdi. Onun sonum alamanın şerti vardır. Getiren dağdan gılla yarını bana vermelidir. Men sizin şertinizin eyaletine razı. Biz onları yürüşmeyen uğurlap bilsek, o gowzat. Hükman uğurlarız. Bardigil uğurlap bilmesek, uğruşup zor ediyorlar deyip, Çopan Hazımrat dağını alıp kayıtmak hakkında uğurlayazı. Çopanın olur diyen sözünü, beg Hazımrat dağını deyip düşünmedi. Anlardan zor edilip alınacak teyze yetiyerler deyip düşündü. Sonun şüynem, berekella, doğru aydiyasın, uğurlap bilsek uğurlarız, yoksa da uğruşuvalarız. Onun yalı orta olur. Seni malaman ekedelleyip, teyze gayinine beg gövül etti. Sadık serdarın beg akınna qaydiyan datlar doğru değil eken deyip, Çopan Sadık'ın bir vaatki deyrinip eden gürünlerini yatladı. Beg özünün nökerlerinin alamansılığı gidip, goňşy ýurdun garip basarlaryny taýlaya. Elle düşen ayal erkegi kul gyrına gelip satýa. Şonda öz baýlygyny artdyrýar. Goňşy ýurdun begi ýahany, döwlet ýardan kim galmajak bolup, edil şonuň erişýär edip, biziň owulymyz taýlaya. Olaryň öz baýlyklaryny artdyrýar. Şeýdip begler hanlar öz gara newisler üçin iki halkyň arasynda agyryp döredýär. Ahyr soň agyram iki tarapyňam gariplara düşýär. İçinden pikirde oturan Meret. Sadygyň olaýdanlary uğursa mujaba eken diýip
sözden duyman galdy. Sadygyň aýdýanlary uğursuz diýdiňmi merettip salih işan töre goşuldy. Sadyk biziň begimizi ýamannap, ýerçinde ýol awryny galdyrjak bolýar. Beg bularyň gurruna eşden eken. Oy ýamanna bersin. Men öýle çiçek işim bilýän. Ýetir kergun geçer diýenler. Ýa halkymyzyň aryny talan süren alyp bersem, şo maňa bes. Sadyk näme diýdi şonu diýsin. Rahat aýdýasyň. Beg halkyň aryny alyp berseňiz ýalkanarsynız. Beg işanyň sözüne kendiniz vermän meredýüzün. Siz kişi ýerinize alyp öýüňize baryň. Biz alamany gitmek surdak, habar berersiz diýdi. Soň hyzmatkaryna buyurdy. Mämmed, bir eşek gülen bir galta uny häziriň gözüne merediň öýüne akip. Alaman. Galganda obusynyň ýylaty iki toporu. Bir-birine garşy barha, duşmanlaşyp barýan topora bölünýärdi. Bu toporlaryň biriniň başynda Sadyk Serdar durýardy. Sadyk Alamana gidip ýyl taramayýardy. Umumyň ol şeýle ýagdaýa garşydy. Ol bu obanyň ýaşulysy bolup, Iraty Hyýu hanynyň halgytlarynyň, Eýran hanlarynyň talançylyklaryny goraýardy. Ol gaty gyssaga düşenni, Hyýu hanyny obadan halgyt töleýärdi. Onda da dol tülümen, yarım yaltırak tülüyadi. Emma her bahanalar bilen, kenidi çenli ýöz obasynyň ýekiji ýigidem ol hanyny ökürçiligi bermeýärdi. Şoň ýarly ahaltekatlarynyň birinem salgyda bermän. Hany ya alaşa ýa berýärdi. O wiratyna aksakkal olmak her kime ýetdiren durnak. Bir näçe adam başardyň ogul. Sadyk Galganda obasynyň gamak tiresinden bolup, ýözleriniň köp sanyny garynlaşanyň ýaşulysy. Şonuň üçin Gowdagdan akyp gelýän çeşmäniň ýartyna guluy, Sadygyň garynlaşlarynyň kydy. Onuň başgada Sadygyň geti urruňy, onuň berilgesi ýylatyň göwünden turýardy. Galganda obasynyň ikinji toporyň ýol başçysy Serdary Döwletýardy. Döwletýar Galganda obasynyň taýakkyllar tiresindenmi? Aslynda taýakkyllar tiresi gaty bimada tiredi. Döwletýaryň özüm has adyny adamdy. Ol uruşdan tewuşdan aýtmadykdy. Onuň kakady kedelben çümhürügrek adamdy. Nagar sünnäle biýeni şün ýylat oň adynyň ýygyny beg lakamyny tirkedi. Bularda ata baba beg lakamlygy bolmandan soň o pahyr beg diýilse gaturýady. Onuň ol döwletýar bolsa ýöňüne beg diýileni oňat görýär. Ol özüniň batyrlygy, eremsizligi bilen beg lakamyny halallady. Döwletýar beg jerine ýörenip 3 gije günlük toy berdi. Galanyň ileri ýüzündäki tä dagyň etegine çenini udalyp gidýän meýdanyna göreş tutturdy, at çapdyrdy. Indi begiň ýerine düşen Hazymradyň mele atam çapyldy. Ol ýene ýumkysyal boldy. Toyuň hedilini begiň nökerler gördü. Sebäbi göreşenem, at çapanyam, bayragalanam şolar boldy. Sebäbi o toyu gamaklardan kän baryn bolmady. Dagyň bäri başky çömürüp duran iň beýik tepesiniň üstünde odunlaryny üşürüp çakmaklaryny taýýarlap oturan iki sany ýigit uzakdan toýçy mereket edip kimin atynyň çykşykdygy, aýyk pelwanyň ýykşykdygy hakyna jedelleşýärdiler. Döwletýar toýy näçe ul tutdy. Selmilläki ýazlap bilen obadoşlaryna toý barada habar bermedi. Ol Sadykdan üçünýärdi. Meniň edip bilen pyslyp uzurlugym bilnäýse. Meredem, Hazymradym Sadygyň daşlygynda garnaşdy. Jerine maň güwnän Maňa ýal boljagyny aňaly berdiň man aglap otur. Aglasa goýagla bersin, heleydirdi. Bir aglar, bir diňer. Emma şol sarlarymyň üstü açylmasa bolýar, ol azadyk ünjabat ýady. Obanyň ar namysyny goraýar diýdirmek üçin döwletýar gijanyň bir wagty salih işan ýödýanyna çagyryp, aralmak üçin beg alamany diýdiň gurruňy oba ýaratmak buyurdy. Dangdan namazyndan soň işanyň eden gurrunlaryny namaz kılýan adamlar salym geçirmän oba ýaratdy. Obanyň içi gulgula düşdi. Garry gozy ýalňy ogulny alamany gitmedip ýalbardy, kimi ýödüntüne uruş bolaýsa ahmal galmyň diýip tapşyrýar. Kimler bolsa, urgun, urjaşdyrgyn emma köprek gyrnak getirgin diýip insana buyurýar. Galanyň golyna gelip, urudiýanlar begden çekinip inleri ogullarly hoşlaşyp, olara ak pata berip ýylaryna aýtdylar. Galanyň at gaýtarym ileri ýüzünde alamany gitjek bir bölek atly begin gelene garaşyp durdy. Döwletýaryň doguna bolan inneti durduly, ýöz atynyň jylygyny bir nökeri berip,
Guba dağdan akıp gelýän kiçik çeşmenin başyna bardy-da. Onuň ýegrem mugram aýrynyp akyp gelişini hyýretdi. Günümi suçaga çeşme garan bolsa, bagtymyz ýatjak eken. Ýöne sag bolsun biziň begagamy. Alamyn nidi taalaň nidi garaz, ýög garnaşlaryny hor eden okdyp o pikirlendi. Sadyk şirdar başlyklaryň gamaklar tiredi biziň oňat güýdüran geçişimi görüp bilenok. Görüp bilmeýäniň gözi çyksyn. Durduly hogudyň başyna bardy-da. Bu hoguz bolmadyk bolsa o wiratynyň ölen hor ýaşajagyny ol aňlady. Bu daşyna dağın da şöýürlen hogdy. Sadyk şirdaryň ýol başçylygy bilen o wirat wurdy. Çeşmenin bar suw gyşyna daýgany gerek däl wagty bu hogda akyp munna ýygranýar. Tomsyny bulu suwun aýyny gerek wagty paýma paý edip o baryň ähli daýganynyň ekinini aktyrylýar. Bu zatlar pikir edip durduly öz içinden. Sadyk şirdarynyň halka peýdar ýerleri bar ugdydy. Hazımradyň miratyn minip Mehmet bilen meredem ýygyna türkäp, döwletýaryň haýbat bilen ýön nökerlerini tarap galanyň dergözünden çykyp uranyny gören durduly. Algogyna gelip ýöratyna atlandy. Bir nökerleriň garşysyna durdy-da, batyl tesbirini ola ýüzlerine tüze başlady. Meniň edermen nökerlerim, eri gardaşlarym. Ýa-ni ýakynly Abdullah Serkerde ýözüniň ogly serwazlary bilen Alamansylga ýenip biziň ogulymyz salap gidipdir. Ol biziň gyýlarymyzy gyrnak, ýaş ýetginjeklerimizi gul edip öz bazarlaryna satýar. Ol taalaňsyz bilen gelip biziň ağır namysymyzy depeleýär. Biziň meşeýdip ýözümiz horladyp bermelimi? Diýip bir çetde alaşanyň üstüne oturan mered eretdi. Anha ýöl awdaşymyzy mered çopany film köpüňi tanaýandyňyz. Onuň gyýlaryny oglap gidipdirler. Biz o gyýlary kümüş pula barabar satyn aldyk. Suhan Batyryň ogly Hazımradym zekitdiler. Bizim goňşymyz herrik galadynam bir topar gyýdak edipdirler. Olar ömürlerini gulgyrnak bolup aglap geçirmer boldular. Bir tögün näkitlerine gitgem mekir gözlerini aýlady. Olaryň ýüzlerine gahar gadap aňdy. Ol sözleriniň täsirini gördü. Bir keseni ýoşadyp, "Hany maslahat beriň." Batyr ýetdiler. Bir näme etmeli diýip olar ýüzlerini. "Aralmaga gidýäsmi?" Adamlar dymdylar. Mehmet dymşy bolup "Aralmaga gideliň" diýip gygyrdy. Adamlar ýerli ýerden "Aralmaga gideliň" diýip gygyrşdylar. "Doganlarymyzyň, uýalarymyzyň aralmaga gideliň. Kan ornuny kan alalyň. Ogul ýerine ogul alalyň, gyýdy ýerine gyýdy alalyň, talasala talalyň, aralalyň" diýip Mehmet gygyrdy. "Begaga, beş serdar gurunda öňe başlaň. Ýa-da gözüne çolalyň düşman üstüne." Begin güdaşyldy. "Aralmagy isteňiz, men de serdarlyk edip ýol başlaryn. Ýörüň ýigitler" diýip beg gygyrdy. Beg melatyny sürünni öňkü nökerleriň arasynda täze 3 tane ýaş ýigidi onuň göz düşdi. "Hey durduly. Bir agyz suwlar sen getirdiňmi?" diýip beg agyryldy. "Beg aga, men getiremok. Olaryň özleri geldi" diýip daýok popşyk jogap berdi. Beg ol 3 ýigidi kogdy. "Taýlanyň, baryň gaýdyň." 3 ýigit taýlanyp oba tarap göwünse gaýtdy. Olaryň arasynda ikawrak bir atym taklap. "Beg aga, bizim ýylyň berini berers. Alyň uljamyň ýar tiňki" diýip begin ýerinden gyýryp geldi. Beg o ýigidin sözüni isbermän atynyň başyny dağa tarapy gurdy. Durduly o ýaş ýigitlere "Siziň alyň uljaňyzam bolmaz zadyňyzam. Siz bize ayak bağı olursunuz" diýip gygyrdy. Begin gyýry bilen barýan ýigitler öz serdarlarynyň bagana telpegine, mawut şäkmenine, altyn gyýynly gylyjyna, daýaw melatyny höwüstüň garap barýadylar. Dağın bir guru jülgesi bilen bir meýdan gidenlerinden soň beýik ýere çykyp durdy. Melatyň başyny ýigitler tarapy gurdy. Ýigitler atyň başyny tek çekip, serdaryň irekimsiz tutup güýüne etdi. Serdar gylyjyny gyýyndan çykaryp, galaşly orny ýöňe tutdy. Ýigitlerim ýalanyň kılıçlaryny ýöňe tarapy tutdylar. Ýoldaşyny taşlap gaçaryň hatyny talap diýip belgiýerip gylyjyny ýokaryk galdyrdy. Ýigitlerim onuň sözüni gaýtalap, gylyçlaryny ýokaryk galdyrdylar. Üç gerek gaçaryň hatyny talap, gaçaryň hatyny talap, gaçaryň hatyny talap diýip gygyrşdylar. Bir aty ýöňe sürdi. Bir ýöle gatly eran oglaryny tarap, bağsız suwsuz gelýän sola jülge bilen aýryp ýöňe gitdi.
Beg bu gerek Alıbeg, Hayrabat, Kılkılaw, Germap ýaly öňkü tarayan da oglany goluluşman udukdan elenni. Ferdar atyny gaty önamly sürüp köp ýol geçdi. Ahyr da arasyndaky bir gamasly çeşmeň başyny oldaýandy. Döwlet yaratdan düşdi, Zalaw Mämmede berip, Gatdalla gaýa tarapy urady. Mämmed atyň üstünden begli kurtukçan alyp, begin ýerininden ýygy. Ferdar ullukan bir gowyň agyna durdy. Onyança Mämmed algowuna baryp gowyň daş ýüzündäki alasaja daş düşegi at kurtukçydyny ýadyp üstüne kurtukçan oklady. Beg düşegiň üstüne küpçekçe ýaplanyp geçerdi. Ýigitler atlaryň tulap ýymdýança Mämmed gowyň agyny gowy açadyr kerkaw ýakyp çay gaýnatdy-da demläp bege berdi. Soňam ýagyl kakmaç bişirmäge durdy. Ýigitlerim gelip gowyň daş agyny fekiriň töwerini tegerine oturdylar. Soň her öýe getiren şöregini ýemege durdy. Ben näme üçin öňkü bagry jülgöre gitmän? Onuň ören sow geçdik. Bir eger hazımrat alat etjek bolsak, onu gyýdy galasyna ýetirden saklanýan ýerine giderdik diýip meret bekeretdi de begeter etdi. Begin sürü ýüzü garalyp, kakma jyp ýaglanan salpy dodoklary bilen meli gözleri oduň şygyna ýalpylap görünýärdi. Emma ýaňy ak görünen şokky takkaly görün edil gany böýrün ýaly gylgylt ýüksýärdi. Meret çekine. Begaga bir hazımradı boşadyp bilermi kak diýip sorady. Mämmediň otlap beren suwly çilimine sagyrlyň alyp, sen maýby samdyk sözleýän hep meredi siňerdi. Soň çilimini lokurda sordy. Eger gözüň gapyk bolmasa, görmana harbiň arşynyň täp ýörüşimiz diýdi. Onu adat etmäge gidilse, gyýylan tarap gidiläjek ýalyp meret şaraýmur dedi. Seninle bize akly öwretjek bolýarmyň. Dogry ýol tapýan bolsaň, sen saklayan adam ýok gidiber. Bir de senin arın almak üçün at yaralı yola çıktık. Sen olsan bile nagaran da uyarsın. Ondan sonra hazımrat yarı bir gül üçün men ne ödeliklerim düşmana kırdırman. Ona da puta düşün deyip bezavcılma. Meret hangdır giyutunun ağız töllerini katı verip tetini çıkarman yüzün aşağı talı oturdu. Yana bir gedek lokurdadıp uzun soğurdu da bel şiliminin Mämmedi tuttu. Ağından koy tüsten koy verdi. Sonra yigitler, tiyat atlarım deyip bayırdı. Begin buyruğunu eşitten nökerler derrev atların taraf algaşıp gittiler. Hazımradı Habib Pervan'a satacaklarını eşittin mi? Ya sen ne diyen mi deyip bir hizmetkarını soradı. Mämmed yılgırdı. Hazımradı getirdim dedim gülü. Abdullah ören begenini. Pulunu sanap durka, men Hazımradı gül edip getirdim diysem, Habib Pervan bana 4-5 min gulun bakasını berip onu satın alır deyip güllü. Beg kelletini rabbik etti. Sonra birden, Mämmed, gönü Habib Pervan'ın ovasını taraptırı. Olin tek Hazımradı satın almanka. Onun öğün talalı. Geçiyen durun Habib Pervan, Hazımradı gımmadım olsa satın alıp, ehli gaharını sonunu çıkarır deydi. Dağın ağrı varan kısımına, dağdan mazalı sayılınıp beg öğüz attıları bilen, gül söğütlü yağın yakadını seyirip, hiç kimi bildirmen, ullokan bir ova aralaşıp, atın başını çekti. Habib Pervan'ın öğü haydı deyip, ol Mämmed'den soradı. Honha, ovanın gün batar başına goluydu, o balakalı kiçirek tam severip dur, taşında da hovlusu var deyip, Mämmed bege salıverdi. Honha, iki sağını sarı öküz sürüp, bir oğlun hovludan çıktı. Olu Habib Pervan'ın öýüdür. Ol oğlun öküzlerini gün bärik sürüp gelýär. Şol oğlunam Habib Pervan'ın oğlu bolaýsa gerek. Gördüm diýip beg hyzmatkar jogap berdi, töwre gelaýlady. Mämmed, seret. Bir topar ýalmy gyýymy? Kir ýumagy ýa ýuň ýumagy fuň maşa gelýär. İki tane oğlun bir göýe geçege artlaşyp günne gora barýar. Oşu öküzli bärik gelýän oğluny merediň atyna mindirdi. Ýigitlerden o gerni ýedere soduň. Hol eşekli var ýan rantyp durmaň diýip beg buyurdy. Beli aga diýip Mämmed ýigitlerin arasynda bardy. Beg ýaş töwütliň arasyndan çykman seredip durdy. Artlaşyp baran eşekli oğlunlaryň ýerininden iki tane atly etip, her gaýt ýüzüniň uğruna bir ýerini kakyp aldy. Onun iki tane atlyny ýerine tirkep durduly. Kir ýumaga çykan gerin gyýdaryň üstüne sözdi.
Mehmet atın saptırıp barmaşy, sary küllerini sürüp gelýän ogluny, edil işşek götürün ýar edip, götürüp Meredin eýerini öňüne okuzdy. Durdular kömek görmek üçin kirgüwanla tarap atın saptırıp gitdi. Bir oglunyň kidijik börek goýun sürüp, mazary depe ýetip barýany görüp, Mehmet oň tarapy oturdy. Meredin atyna mindirilýän ýigdekse bat dilen tilterläp Meredi atdan agdyrjak boldy, emma başarmady. Mered o dogumly oglunyň iki elinem gaňyryp arkasyna daňdy. Az wagtyň içinde her kim öz eline düşenini alyp Serdary tarap atyny ýüdün tarly. Serdar atlylaryň öňüne başlap, ýaş tüwtli ýabyň gapdalyň gaýrylyna tarap melaty batly sürüp gitdi. Eýerden kowu geläýdi. Onu saklamak üçin Mehmet durdury 3 tane edeni nöker bilen atlylaryň gyzragyny gelýärdi. Alamansıra ulak ýol geçip, dağın içine madar ağırlaşıp gidenlerinden soňam, eýerden kowu gelýän görünmedi. Serdar gidýän ýollar bilen ýöňdäki kowulurdun ören sowu geçdi. Gidişleri dyn zalan goklaryň ýanyna çeşmeýäniň başyna azyjyk durup suwlanylyrdy. Batly erişlerini gowşatman alamansılar ýene gaçdylar. Habib Pelwanyň obasyna alamansıra geliniş däldi. Sebäbi ýolda türkmenleriň arasynda kiçirek kürt obalarken. Alamansıra şol obalar talap ýylaryna aýdýardylar. Şonuň üçin bu oba gaty arkaýyndy. Şo sebäplen kowy iç ýygnanyşyp, goýdaky daw ýollaryň köpsini aýrandylar. Emma alamansılardan nişan tapmadylar. Yaralı Habib Pelwan oglunyň erkeklerine gyýanyp ýatyrka, kowu alamansılar tapman öwrülip gelipdir diýen habar eşitip sessiz göz ýaş etdi. Onuň aýaly Benewşe hanym Jafar uly jon balam diýip darynlap aglady. Habibiň gyýlarym ejeler bilen goşulyşyp aglap başladylar. Habibiň ady galyn atdy. Atady Habib mürde ölenden soň bu şaga dünýäye indi. Şonuň üçin meňe atasynyň ady da kylýar. Bir kiziklerinin başlap te 17 ýaşa barýansa, Habib mürde boldy. Gaty göreşken olan üçin meňe kimler Habib Pelwan ise uruşgan olan üçin käbir adamlaryňa Habib Batyr adyny takdy. Habib Pelwan entek öýrenmäke Abdullah bilen dost bolup alamana gidip başlaýar. Ol köp uruşlara gatnaşdy. Ol yekmeyek başa-baş dögüşde 5 gerek gatnaşdy. Ol 36 ýaşyna baranda şekketinde ýaňy ak görünip başlanyna Hazımrat ýurdy uçdy. Hazımratın salatyny iýinýän gylyjy onuň gylışdy sawuryny edip terteginiň ýokary ýanyny sapdy. Gylışdy ol zaňalyp ýere gaçanna, ol uruş meýdanyny gaçyp öz başyny turmaly. Emma gaçman namyt edip Hazımratyň garşysyna durdy. Hazımrat onuň süýür depediniň gylyjyny salanyna, ol kelle 2 bölünýär diýip atdan agdy. Emma kelle 2 bölünmänni. Hazımrat Habib Pelwany rehim edipdir. Ol gylyjyň ýeňde öldüripdir. Habib beýagda ýakda pikirlendi. Ýeňen düşmanyň özüniň öldürýänini ýatlap, ol ahmyrly başyny ýaýkady. Men Batyr däl. Namard ekenim. Men düşmanym ýaş ýigit meni ýeňdi, emma öldürmedi. Ol merd ekenini öňki denişlerini ökündi. Indi 3 gün bäri Habib öz öýünde ýatyr. Eline emeden tebip ýaraň tez gutular, gorkoralat ýok. Emma sen sansyz hata işler edip köp günäge gazanan adam. Şonuň üçin hökman maşada git. Uly-ulyalary ýykyl, towba et diýip Pelwan nesihat berip ony rahatlandyryp gitdi. Habib Pelwan eden bolup işlerini ýatlap towba edip namaz okumaga başlady. Eriniň ağırsyna çylap bilmän tirek çekme görünýär. Häzirim iň ulagasy gurgara gaşy juwak bolan ardaguly Habibiň garşysyna gyşaryp tirek tutup berýärdi. Habib düdäni puta sorup, soňam agyny hatap ýalasyp goý tüssäni ýokary üfledi. Gattarna turan 4 tane inisiniň gaýgyly sol küllerini seretdi. Bularyň möskün gaşlary tez agarar. Soň ardaguly meňdärler diýip pikirlendi. Inilerim. Jafar uly janyň ýerinden gitmäge size ruhsat beremok. Gidin, wagt geçirmäň. Arpaňyz durun diýip Habib Pelwan gaýgyly demaldy. Siz seni dördüňizem ýa ýere düşerdiňiz, ýa ölersiňiz. Sizin gaýryp gelmejeňizi men açyk bilýän. Jafar uly jany ýem agarly ýokdur. Onu hyýu wadaryny ul edip satmaga gidendirler. Belet dolman, ýol ýoda bilmän, ol tükönüksü, uçgakly garawmak ýerine adam gaýdyp çykmaz.
ağlaşar, aştuğu elek bolar. Doğundur gaýgylydymdylar. Bilinni Japaruly zanyň ýedini idemellermi diýip Ardawul burnuny salyp ýepledi. Men utulýansam idemeller, pikirlenişmeli, soň bir tär tapar diýip Habib Pelwan öz agasyna gümürtük jogap berdi. Habib Pelwanyň inileri näýilip bile boýunlaryny sallap öýden çykyp gitdiler. Ardawul tirýek tutup berip, olum öz işine gitdi. Habibiň bir ýözi galyp, obany kimiň talanyny, ýalňy ogulyny kimiň ýakydenini çenetdi. O bu dostlarımın ağırına diýip döwlet ýarbek alamana gaýdandyr. Bizim obamy talamak şoň işidir. Meniň ýarada bolanmy ol işdendir. Ýogsa men obamy ýürek gelip bilmezdi. Men özüm kowu giden boldum. Pelet ýollarym bilen gönläp düşmanymy ony gabardym. Zapar uluzany azad ederdim diýip pikir etdi. Berdenim sag bolunyň ýoklugy ýadyna düşüp, iňläp iki gapdan urundy. Meni Pelwanam del, batyrym, meni hiç kimim dällip, pikirlenip kılsyny işledi. Inni meniň atymy menip gylyjym dakynjagym ýok. Meniň gorym tutjagym ýok. Inni meni ýalňy ogulmam ýok. Ogly ýogum ýeri ýeter. Men ömrümde köp günah işler etdim. Meni Allah Taala ýadgyryndyr. Beýgünä mazlumlaryň göz ýaşy meni tutandyr. Habib Batyr yüzünü yağlık bir yapıp yatan yerine sessiz ağladı. İlki maşadı, son kervala gitmegi göğünledi. Gumdan göçüp gelin yağdağısılar yun deri, yağ, gurttanın maşa her kim bağı bakma üçün ikilab üçlap qarrı koyunur, qarrı geçem alıp geldi. Sadık yağlı kâbir adamlar erkek kuduluk qarrı koyunur, iki doğruluklu geçem getireydi. Yağdağısıram yonda bir oğlunun hem daimleri gidiyen, hem tayımı başı gidiyen dişi yağlı, hem süyd içip kaymak gelap yağdlaya, sagatlanya, hem gelecek yağda çenleyecek yağlar gurdunu, hem de bağı bakacak doğrunu, ödül alıp geliyorlar. Getiren yunglarını ayarlar yuğup sahip, uğuşlayıp egriye, son onun ağır çayakmen, hallı koya. Yağdağısılar arkaca gelenlerden son, sargoçuluğunu koyup daykansılığa başlayalar. Bayrın eteğini uyunlu gün ora vurup ağışam ara, sadık serdar, oğullarına iyidini tirkep, öye geldi. İçi gızıl vuruşlu, urt gatılan gızgın uğnaşın içine goşu yumruk yağlı yağıl kogurman atıp, sadık serdar oğulları bilen ullokan kirsen daşına geçti. Nahar ili osurka, hiç kimin zınkı çıkmadı, her kim meret bilen azımrat tapta gaygılı pikir ediydi. Tögür kaldırlarının son, mağallarına ot su vermek yağlı işlerle meşgullanıp, oğlanlar da çıktılar. Tılların kaplarına oturup uğuna şişen gıydı. Sağdan göz düştü. Bu zaga en ayıca gıydı, kimin gıydı deyip, ol öl gıydan soradı. Bir meri dağın kisi gıydı, cennet deyip tılla kakadına etti. Hani gıydım gurrun ver, kakan nerede? Adımrat hayt yerdi deyip, sadık ona soru verdi. Beni satın alırlar. Jeren almaga pulları yetmedi deyip, tıllarının iyerinden gillenip, yüdün aşağı salıp cennet kurun görmeye başladı. Son Mehmet bir Hazımbat Jeren'i uğurlamağa gittiler. Mehmet kim deyip, garrı serdar soru verdi. Onu yanışa gur öskünün açtır gözünün üstüne abanıp duran tüngü burun hızmatkar yadına düşüp, "Ha, tanıdım" dedi. "Ha, iyiydin aydı ver." Dana olay, Mehmet dağı Jeren'i alıp geldi. Hazımbat'ı kurutlar tutup alıptırlar. Kakan olarla gitmenmedi. Kakamy olar öýdürli ekitmedi. Kim ekitmedi? Hazımrat ekitmedi mi? Bilmedim. Cennet bir talam dymyp durandan soň. Soňam aralmaga gitdiler. Bir ehlatly bilen gitdi. Kakam gitti diýip zordan pikirini düşünürdi. Ha, aralmaga gitdiýene diýip sadyk agar pikir etdi. Jereni uğurlamaga Begim Mehmet bile Hazımrat diýipdir. Näme üçin meredem orra Osmanlar? Hazımrat Begim öz ýoklan olaymasyn. Hazımrat düşünjeli dogumly ýigit. Ulardan soň hatam edermen bolar. Begim biziň aramyzdan beýle ýigitlerin çykyp beren halan ok. Bege batyr gerek, emma akmyzyk batyr gerek. Innem o beg arylmagy edipdir. Hazımraty getirmäge gitmän onuň arnalmagy edipdir. Ol alamana dağın ilersinden Hazımratyň derine gul getirmäge, garnak getirmäge edipdir. Döwlet ýar alamanyny gelen soň Abdullah serkerde arylmagy diýip biziň üstümizde alamana gaýdyr. Ene halkyň daat gününi.
Goza Serdar bir salym agyr ünjabat oturdy. Birdenem "Hany çopanyň uly ýeri jeren nerede?" diýip sorady. "Jereni bek alypdyr. Eýem bir ýarladan gelmäkä toýum edipmiş" diýip tylla jogap berdi. İçini hümledip garry sadak ýene pikire batdy. Azamradyň jerini halaýanlygyny ol çalyrak aňýady. "Bek uly zulüm. Uly mekirlik" diýip gozy ölçenen pikirlerini. "Kaka, garawul depede ot görünü" diýip daşardan çykan batyl ses Sadagyň pikirini ýoldy. Sadak Serdar derrew daş çykdy. Uly lerik seredi. Eýem garanky mazarlyşypdyr. "Atlanyň" diýip Sadak ýoşulan seslendi. "Atlanyň" diýip Sadagyň uly urady geldi şirkin gyýgyrdy. Edil ýaň ýaýran ýaly "Atlanyň" diýen sesler obanyň her ýerrägini eşdilip başlandy. Söze salym ýok, galanyň ilerisinde kogulyň ýanyna 50-60 atly ýygyrandy. Nazar bilen öz bir ogulyny Sadak Serdar garawul depe tarap barlady berdi. Sadak öňde, onuň ýygyna da atly ýigitler galaply urlar. Hiç kimden ses ýön çykan ok. Her kim agyr dem alyp garawul depe seredi. Abdulla Serkerdaryň "Alamana gelip gidiş ýarlarmy" diýip Sadak pikirlendi. "Ola entek gelmedi. Başga bir alamança da alam tapylaýdym ka." At toýunyň sesi gelip başlady. Adamlar ýüşe düşdiler. İki sanatly garankydan sogurylyp Sadak daga tarapy urdy. Atlylar gele gelmän ayak çekdiler. Döwletýar alamanyň gelýär. Garawul depeň üstündäki ot ösürli diýip nazar garry Serdara habar berdi. Aňardan gelýänleriň kimdigine, dostuny ýa düşmanyny mazal görýärmen, garawul lepede ot ýakyp obany öwrden üçin Sadagyň ilki wada garawullary gahar geldi. Soňam garankyda bir topar atlyň ýetip gelýäni görüp garawullar habar bermän nässin. Gijanyň içinde ol atlylaryň kimdigini saýgaryp durup bolýarmy diýip ot ýakmakda garawullaryň günädäň ýokdugyny dogurtapdy. "Ýigitler, bilinki şeýle. Gassa we ýawaýy geçä jan ýenleri boldy. Döwletýar we alamandan gully gyrnak getirýär. Biz bolsa ýa gelýän döýüp obamy goramagy çykýar. Atlyn nilini baryňyz wagtynda ýetişdiňiz. Obany bizden başga gorajak ýokdur. Sag bolun ýigitler. Barıňdy ýenjiňiz araň" diýip Sadak Serdar ýigitler uzat berdi. Soň bolsa ol öz garyndaşlaryny, ogullaryny ýene tirkep öýüne gaýtdy. Garanky mazal düşenden soň itler üýürdüp uly dükürdi bilen begin atlylarynyň oba ýenini öz gapsyndaky sekiriň üstüne Sadak diňşergenip aň oturdy. Döwletýaryň galasynyň içinden uly ızlaşy geçdirip başlandy. Bir aýal adamyň agyraýan darin sesi has zynsyz çykyp ýüregiň tüýüp barýady. "Balam, çağam" diýip ulaglaýar. Onuň darin agyry bütün ümsüm bolan ýaňlanýar. Sadak ullun gaýgyldy malyp "Yarından ayrılan 7 yıl ağlar, yılından ayrılan ölün çağlar" diýip öz başyna hüngürdedi. Ýene öz ýyl hakyny gamly pikire batypdymdy. Garna gelip getirilen aýal adamyň aglaýan darin sesi uzak wagtlap eşdilip durdy. Öz ýylynyň, öz çağlarynyň, dogan garyndaşlaryň aýrylanyş üçin olar küýte baglaýar. Bizden arnyp gidilen ýetýärlerim şunuň ýaly ýydan ýatlap bir galada ağlayanlar. Sadak Serdar Azmat hakkında sesli pikirlendi. Ol ağlamaz. Ol diýir bolsa bir ýerden urup çykar diýip gaýgyr demeldi. Sadagyň uly urag geldi. Azmat hakkında pikir edip oturulmagy şemeli. Dogry. Azmat ýyr bir ýerden döwüp çykar diýdi. Ben galasyndan bir adamyň bäri gelýänini görüp Sadak daw gurundan kelip ýörleşdi. Ol adam barha gulaýlap bulu tarap gelýär. "Mere da gelýän ýarly" diýip Sadagyň uly şenetdi. "Mere gelse geleni goýun. O bolan işleriň baryny bile gurrun edip berer" diýip ýassygy tersegini berip gyşaryn garry Sadak dilli. Mere salam berip geldi-de sekiriň bir çünkünni ýödüne şap goýberdi. "Mere gurgunmysyň" diýip Sadak goýgunsa sorady. "Adamlar men sana ýolda çedip goýberdim. Ana ol häzir nerede?" Sadak ağa. "Parsyny men günäkär" diýip meret başlaryna Sadak oň sözüni böldü. "Sen günäkär däl, barsyna başga adam günäkär. Ýöne sen akmak, seni arlaýarlar. Bolan işleriň baryny bir uçdan maňa gurrun edip ber." Meret bolan işleri bir uçdan gurrun edip berdi.
Sadık son kurunları ünsvermenden oturdu da berden Meredin sözünü yoldu. Abdullah Serkerdar'ın pelwanı Habib Batır'ı Hazımradın yegenliğini begeşti mi diye sordu. Men özüm gurrun edip berdim. Hazımradın Suhan Batır'ın oğulluğuna men gurrun verdim. Oňarmansın. Wah, armanın ormansın Meret deyip garry Serdar gıýgyryp onuň sözüni kesdi. Meret geňirgenip Serdaryň ýüzüne seretdi. Soňra müýünrüge başak bakdy. Suhan Batyryň öz diýer urun bolsa, oğlun ýok edeni üçin begim başyny kakardy. Saňa da hawla etmezdi diýip Sadyk başyny müýünü sallap oturan Meret'i gaharly seretdi. Birdenem Sadyk ýuwşadan. Meret, sen jereni döwletýara bereýdiňmi? diýip sorady. Berjege dälim göli. Ýagdypdyr da şeýle bolaýdy da. Men jereniň Hazımrady halaýanyny, Hazımradyň onuň ot görýäni guman edýärdim. Şoň üçin men jereni Hazımrada bermekçidim. Sen özüň razy bolmasaň, bel gyýyl alyp bilmedi ahir diýip Sadyk ýene sorady. Bel köp pul berip, gyýyly gyrnakçylykdan tatyn alypdyr. Şoň üçin gyýylyň özü razy bolupdyr. Diýip Sadyk agar pikir etdi. Döwletýar bir alamandan gul getiripdir. Gyrnak getiripdir diýen gowur ertirden soň o barasyna ýerdi. Muny görmek üçin galanyň derwezine uludun kiçili märek ýygrandy. Sadyk Serdaryň aýdanlary razylaşyp, onuň tarapyny tutýan adamlar beghalamaýardy. Onuň derweziniň adyna da gelmeýärdi. Sadyk Serdar ulugly bilen Meret şopany ýerine dirkep, derweziniň adyna berdi. Derwezeban içerik bir adam bilen goýurmakdy. Sadygyň gelenini görüp, halkyň gyýkylygy galmagal ýatışdy. Märeke bölünip oňa ýol berdi. Ýaşuly, ýoldaşlary derweden golyna geldi. Sadyk ýuwaş, emma pers sesi bilen derwedany. Ýigit, aş derweden dedi. Häzir azajyk garaşyň diýip, derwedan galanyň orta arasyndaky göwer oturan aýwy tarap ylgady. Birazdan soň ol ýene ylgyny ýygyna ýugurip geldi, derweden açyp, Sadyk dagyny içerik goýberdi. Başga adam görmän ýene ol derweden baglady. Dogry, adamlar gerek geleni derwedanyň zaýryndan açyklap, garaýyň güneş ýüzüne suwutdyryş oturan mazlumlar görýärdiler. Käbirleri görenden soň gidýärdi. Adamlaryň arasynda her hilsi bar. Özüne gul ýa gyrna galmak üçin gelen berlän ekelen guruprak adam tapylýar. Olaryň içinde görmek öýrek gyrnak bolsa, özüne üçüncü ýa dördüncü ýar edinmek maksady bile bar ýanamma. Märeken arasynda ardanrak berse, ýaşyrak naçaryň birini oglum üçin alaýsam diýip baran, oğulunu yörüp bilmeyen garibimma. Yaşırazık oňatça ogul bolsa, ogullu alaýdym diýip baran, perdendi bulmayan, ya bolsa da durmayan benne de, märeken şine tapylýar. Galanyň içine giren Sadyk, ýoldaşlary bilen garaýa tarap ugrady. Olar daşardaky märekeden gorkýan ýaly ýygyryşyp, garaýa ýapdanyş oturan ýetirleriň golyny baryp durdular. Ýözlerine golaý gelip duran bir üç tane daýy adamdan çekinip, ol mazlumlar Sadyk daga alalyp seredişip, bir-birlerine tarap hassa gaslaşdylar. Olaryň ýöze bolaryny türkmenler ele düşenler ekidip, ule diýämiş. Garna gelip satýamış diýen bir topar myşmyşlary elbetde eşdendirler. Şonuň üçin bu garipler edil dara gawalan tez gudular ýaly bir-birine tarap gysylýarlar. Gorkup geň adamlar seredýärler. Sadyk o ýetir olanlaryň, ýetirlerin aýry turuşlaryny, edil ýöze wamydan garip saýaçyklary ýaly garişe bişişen, sal geyimli, gary gözlü şagyrar diýip pikir etdi. Her haýsynyň atasy, enesi, jigisi agasy bardyr. Bular bir ýerde aglaýar. Bizden alınıp giden ýetirler bolsa o ýerde. Hemme kidijik beýler, özlerine hostar bilip bir ýaş aýala gysylýarlar. Ola ýalyň etegi giyin gasyn bolup duran aly güllü köýnegine, hüzük gara haçyn düýürläp bogun ary ýagrygynyň uzy bilen ýaşanyşyny teredip, Sadyk onuň ýaş ýerinden guman etdi. Onuň köýnegine teretse, ýedir göwüsleriň üstü süýdedilipdir. Eýdinne ýemdirýän ýaş şagasy alynlar diýip, garry Sadyk onuň ezerli ýüzüne gaýgyly gara, ogadyn gözlerini seredip başyny ýakady. Negada bir döwletýar ýaly aç we husyt, wejdansyz adamyň şular ýaly adamçylyksyz talaňçylyk üçin külli türkmen günäkär. Ben sapsy ähli türkmeniň adyny zaýalýar diýip, döwletýar bir hakda Sadyk Serdar pikirlenip durka, awýdan tüňürün hyzmatkär çykyp, Sadyk daga tarap ugrady.
Ol goloy gelip iki elini döşüne koyup sarrak egilip salam verdi. Serdar ağa, sizi bir ağa çağır ya dedi. Häzir baryan fikidi berin deyip Sadık onu koğun yaradip koyverdi. O gidenden soň 15-16 ýaşlaryna gollary arkadana daňalygy ýetgenjek getiri Sadygyň gözi düşdi. Ol ýetir ören gaharly merede seretdi. Daşlypatyndan ýetgenjek dogumly bolarly. Başyny dik tutup oturuşy ören merden göründü. Bir ýerit näme üçin taňa beýle gadaply heredi diýip Sadyk meretden sorady. Döwletýaryň buýrugy bilen biýigidi men alyp geldim. Aýdyşlaryna görä onuň welem Habib Pelwanyň ogly bolmagy şemeli. Gaty dogumly. Yol boyu atyň üstünde maňa agar ýamany görkezdi diýip meret jogap berdi. Ýaş ýetir kakadyň adyny eşitip, bular ýene gadap biletdi. Onu bu gul seniň guluň bolmaly şeýle dälmi? Ýöne şeýle bolmaly. Bu gulu satsaňam, derýä gark etseňem sen hakyň bar şeýle dälmi diýip, garry Sadyk meredi gahar beretdi. Dogry şeýle bolmaly. Ýaş ýetir bulan guruňa düşünýän bolarly. Sadyga duýdurman, onuň guruňa gulak asýady. Ýaş şeýit seniň guluň bolsa, Häziriň özünde alaşaňa minni. Onu kakasyna Habib Pelwany gowşurdy. Sadyk Serdar merede buyurdy. Ýaş şeýtir gözüni tegerep Sadyga seretdi. Bir zat diýjek ýaly boldy. Ýene sesini çykarmady. Sadyk gülen merediň ýeterli rakyn edýän gurrunlaryny aýgyň içinde şarrak eşitip duran döwletýär daş çykdy. Gary tarapy urdy. Habib Pelwanyň ogluny Sadyk dagynyň seredýänini görüp, gurrunum şol ýaş şeýrakdygy diýeni senetdi. Soň döwletýär, "Benim araşymda neden görýän Sadyk Serdar? Meret çöpün Hazımradyň beregini anha, dogumly, gulagully boldy" diýip gele gelmäne Sadyk kim onuň ýoldaşlaryny görüşdi. Sadyk manyň soruşdy. Salamynyň göwünsi alynýanyny aňan merede garap. "Meret çöpün, şu ýaş gul sata etemem, balgy çykaranyň köpräk pul gazanarsyň" diýdi. Ýaş ýetiriniň gözüniň gadaplanýanlygyny, gaharly gary gözlerini beňi için geçirejek gulýany gören Sadyk onuň türkmen dinini düşünýänini aňdy. Onuň Sadyk Serdar, bir ýaş ýetir, ýöne möre ýetirdi, tüýs Habib Pelwanyň ýekezi ogly. Halkymyzy hälisini talap duran soňlar gaty gaharym gelýdi. Menem ýigitlerim bilen baryp Edil Habib Batyryň oğluny taladym. Oňarpmydyr? Sen oňarpsyň. Seniň oňarýanyň hakynda biz ýöňüm jedelleşipdik. Sen aralmak bahanasy bilen alamana gidip gul getirýärsiň de pul gazanýarsyň. Emma biz horlanýas. Ine haýdy men, türkmenlerden araljak diýip, Eýranyň Abdulda ýaly bir serkerleri bizim üstümize şolar. Ýyraty gyrgyna salar. Oglun şoklanmady. Aýal gyrlamy sürüp gider. Sen gidip Abdullanyň äkiden ýetirlerini onuň elinden almadyň. Bizden sürülen gyýyl ýigitlerimizi getirmediň. Bizden ýetirle getirjek bolsaň, sen Abdullah serkerleri uruşmaly, gan ökşmeli bolardyň. Şeýdip o ýerleri getiräýin dedi. Sana peýda ýok. Ki sana pul düşenok. Heýe bolan howaslarlar sana sag bolaýdyp, ýerlerden alyp gaýdardy. Eger sen gidip uruşup, sürülüp, ýetirlerimizi alyp gelýän bolsaň, onuň talaňy döwletýär beg bolman. Halkyň gerçek ogly. Watan höýür awely Serdar bolardyň. Biziň aramyzdan watan höýür gerçek ýigitlerim çykýar. Olar ýaly ýigidi. İki tarapyňam talaňy çykaramy. Edil Hazım radyoga geçişin ýaly derreg ýok etmegiň külkülle düşerdiň. Hazım radio men ýok edemok. Döwletýär, men sözüm bölme diýip Sadyk onuň gaharly jawjanyny da ýene öz sözünde dowam etdi. Edil seniň edişiň ýaly Abdullah da bir ýerleriň aryny aljak diýip bäriňler. O gelip bir ýerleri alyp ýydan ýaketmek üçin seniň galaňa solmaz. Sen bilen uruşmaz. Oňa da bir ýerleriň geregi ýok. O gelip türkmen owaryna solar. Halkyň malyny başyny talar. Sen benim başımda düşen toğuku bolsaň, Abdullah da birin golymyzdaky kür toğulunyň başyna düşen toğuku. Birin hemme halkyma seni meniň tanaşym ýaly tanýan bolsady, onu bir ýem seniň galaň başyny ýumurdyrar. Emma olar ağlanýa. Olar seni howaslardyr öýdi. Dogry aýdýasyň Sadyk Serdar. Halk men howaslar diýip tanýar. Sen maňa düşmançylyk edip meni halkyň arasyny ýamanlaýasyň. Emma biziň biri-birimizi düşmanlygymyzy bilip, halk senin gepini bir var kılmaya. Düşman gelip türkmen oburun talasa, men onuň aryny düşmanyň obusyny iki gerek talayan. Bu aralmak däl, dagy näme? Biziň halkymyz meniň aralýandygym görüp dur. Şonuň üçin seniň mızıtlaryň olar onanmaýa diýip bek gaharly söýdedi. Seniň nähili aralyp berýäniňi meret söpony öz gözü bile gördü. Gyýylar üçin o taňa ýüz tutup geldi. Sen näetdiň? Söponyň ýaşkyny Abdullahnyň elinden alyp ýöňe ýar edinmiň.
Bilatlaň baryny sopan ögödü bile gördü. Inni oğlum, oňa meňdeşem saňa ýutup gelmez. Ýa-ni näme işe diýäniň olar inni gowy bilýär. Ol geler. Men onuň garyny alyp berdim. Azymlagyň dergine men oňa duşmanyň ogluny alyp berdim diýip, bir hile bir iş bitirini ýalýardy. Buluň dawatyny diňläp, ýa şehir begede şatlykly duran tüň burnu da gahar bilen garaýady. Meret ýüzüne aşağı salyp, käte gaýgyl demalýady. Bu wada salykdan başga beýlin beýlik peş bilýän adam ýokdy. Salyň ulagly öz kakadyna buýsun bilen beýle bolsa 20 spirit edip durdy. Beýlin ýankalaşmakdan peýda çykmajagyny salyk bildi. Inni ýagy biziň üstümizde ýokman şolar. Begatlyň nilenni owany goraşmagy öz atlylaryň bilen ýokman bargyn diýip garry Serdar bege tapşyrdy. Soň Meretdiň ýüzüne garap, "Getirin guluň al, ýör gaýdal" dedi. Meret ýa şeýere ýöneldi. Dur diýip bege girdi. "Sen bir hir alyp näme etjek?" Meret jogap bermäge aýdandy. Onyan sawa soragy tadyk. "Bir hir ýekidip kakadyna goşurjak" diýip jogap berdi. "Habib Perwana, ene sen ogluň getirip berdik. Oň derine Hazımrad alyp ber" diýip adam ýaly tutjak. Habib Perwan mertdir. Onuň bilen işimiz bitirer. Gurrun diňläp duran ýaş şehir gözlerini tegelep umyt bilen goza sadagy edýärdi. Bel bu gurrundan eýmenni bir hil geňirgenip sadagy eretdi. Ýaş şehir bermezli ýürüňdi. Serdar bolup gidenim üçin ýaş şehirde meňem hakym bar. 40 tümen mereňde ýehir alyp gidäýin diýip. Munça puluň olardan çykmajagyny ol gowy düşünýärdi. Merediň 40 tümeni bar bolsa, başyna şunça gowa sokman öl gyýdyn satyn alardy diýip sadak berenni. Onda Merede 40 tümeni berdi, ýetir öldüň alay diýip sadak beýlendi. Meret inni senim beýin kimdigini düşünerse boldum. Ýör gaýdal diýip ýaşyl ýoldaşlaryň dergüde tarapy ugrady. Men Merede 40 tümen bermen. Guly näçe satyp bilsem, düşen pulunyň ýarysy Meredinki bolar diýip bir sadagy düşündirdi. Birden bol, "Meret, gyýdyň jerin daňdan şide barana däldir" diýip sorady. "Baranok näme?" "Ay hiçle, işte görükdüdürdi" diýip begümmesin näwrdi. Sadyk öz öýüne gelenden soň ýüzüni tarlap bir meýdan tukada oturdy. Soň gapynyň agdyragyny duran ulagulnyň gaýgyly demalaryny eşitip oňa, "Oglum, oba aýlanyp gara möjeklerden Gurban Aksakkallyň aman Perwany. Akwarslardan ora çabyk gület çakyn matyry. Garyn 5 tiräňem ýaşyl hüýlen Serdaryny häziriň özünde öýe çagyrdy." Ogly buýurlan ýumşak içek bolanyny durantek. "Salih işanam çagyray. Meret, senim gapyda goýunyň birini toý" diýdi. Ora gidenin soň gaýdyna. "Tyllam, senem bir gidijik cennet bilen aňlara baryp, ýeňeňe çörek göçeriş. Gap çanak taýýarlaş" diýdi. Gaýdylaram çykyp gidenden soň sadagyň bir öz öýde galyp, inni ketmeli işlerini pikirlenip oturdy. Galgan nowasy ýagdan gorkusyna begin galasynyň ýeňi söýdüni top oturdy. Çagyrlayan adamlaryň öýleri dokdy bolman üçin olar ýem gelip başladylar. Her gelen salamlaşandan soň geçip öýüň içinde ornaşýardy. Serdaryň ýüzüniň salyk görüp gelen adamlar bir möhüm meseleň bardygyny guman edýärdiler. Çagyrlan adamlar bary ýygynandan soň goza Serdaryň ulagly bilen Meret sofyna geldi. Nazarym gapynyň içi agdyna oturdy. "Men edil häziriň özünde begin ýanyndan seni meni düşüp geldim" diýip Begüreden gurrunlarynyň baryny sadyk Serdar oturanlary ýeken gurrun berdi. "Azymlar bereseňem ele düşşü şüheri. Oňgule bile giden ýoldaşy begin nökeri Mehmet ele düşmän, Azymrat ele düşýär. Mehmet Hazımrady ýaga tapşyryp, oň melatyny getirip bege berýär. Bu zatlar ören şüheri" diýip sadyk gurrun berenni öýdäki oturanlar gaýgyly gowsunyp gowduran tapdy. Käbirleri begin öretmese bolmandyr diýip uludan demaldy. Gapynyň agdyny oturan nazar ýeriniň düýgü galyp, ýene aşağı oturan özüm duýman galdy. Öz gowy görýän ýigidi Hazımrady alyp gaýtmak umydy bilen begin atlysyna goşulyp, Merediň meýlana gidişini, ýaş şehir alyp gelişini gurrun berip sadyk. Bir ýerde Hazımrad bilen başa-baş tögüşi orta çykyp, yaradar bolup giden Habib Batyryň ogluny ul edip getirişlerem gaty şüheri. Edil iki wonş halkyň agdyny has alatmak üçin bilgeçliğin edilen ýar bolýar diýdi. Habib Perwanyň ýalňy ogluny türkmenler alyp gidipdirdiň ýaramaz habar. Eýran halkynyň gaharyny getirjegini, Abdulla Serkerdäniň haýdyman sozjagyny, onuň nähil edip goranmalygyny
sadak yeken gurrunmerdi. Yağı gelip bizim ovama tağlap gidenden soň, halkın ağırını almak üçün gidilse, Hiron näde ol hatay edýän ýaly dip, Salih işan sadygyň başyndan düşüp döwlet ýar we aklap sözledi. Owamy tağlasalar, bilem olaryň owalaryny taýlamaly, öldürseler bir öldürmeli. Oğul gyýlarymy ýetir alsalar, bilem olaryň oğul gyýlaryny ýetir almaly. İşan ağa dogry aýdýar dip bir makullady. Salih işan ras edýär dip ýene bir oňry razylaşdy. Sadyk gelin daldaladı. Abdullah gelip bizim owamy taýlaýa, garip gatar ýer urup galýar. Meret ýaly çopan aglap buğduny şapbatlaýar. Döwlet ýar beg arylmak edýär. Eýranyň obasyna çöp garip gatar taýlap gelýär. Men häzir şolaň öýünden geldim. Bir topar gul gyrnak getiripdir. Olar satyp baýratdyr. Taýlan gariplara onuň peýdasy barmy? Ýok. Meret çopany ýa-da Hazımradyň gejedine peýda barmy? Ýok. Alamançylyk döwründe iki tarapdanam garip horlanýar. İki tarapyňam hany beg baýaýar. Sadyk ören dogry aýdýar diýip, munyň hem sözüni makullandyr boldy. Bu dawa udugy çekdi. Ahyry ary köýdürmelerliň müwessa gelindi. Abdullah da alamana bäri gaýdyr. Şonu nähil goranmaly meselen üstüne duruldy. Bir meselen tiýiz çözdüler. Üstüne ýagy çözdürni, elini ýara tutup bilen oba adamynyň oban gorugyna çykmaly. Şer tire we serdaryny tirelen äläsi bolsa, goza sadaga boyun bolmaly. Garawul lipen berkitmeli. Onuň işaratyny gödäwçilik güýçlendirmeli. Birki bolup obadan çykmalylar. Garasay bek bolmaly. Garasym görden tutmaly. Jeren. Beg alamana gidenden soň, jeriniň bir öz öýde turup, az wagtyň içinde başyny geçiren iň elkin şuwakar hakynda pikir etdi. Hazımradyň syratyna syn etmekden onuň gözleri doýmaýardy. Ýaş göwüni oň bilen duşmak ýüteýärdi. Öýüşip gurmak ardy edýärdi. Begin aýaly olaryň pikir ýatsa tursa, oň küýüne gelmeýärdi. Bary 4-5 güniň içinde jeriniň dünýäsi ulaşdy. Elbetde. Odal ýazgy şeýledir diýip, ýangynlyk çekdi. Gyýy garasyndan tatyn alyp gelýärke, ýöňden alyp gelýändiň arasyny kakatyny, Hazımrady görmän gyýy uly iňkide gidipdi. Begin garasyna gelenlerinden soň ýöňden öýe tarap alyp barýan adamyny tanady. Gözlerini tigelep, kakatyny ýa Hazımrady görmek umydy bilen töweregine seredenne, daşyny aklar ýa-da adamlardy. Gyýy derejäniň bolupdygyny aňlady. Öýe getirilenden soň daňdandyr Salih işanyň bir ähengdäki burnuny salyp okuyan dualaryny eşitip, ýöňüň kime berilýändigini gyýy aňlady. Nikah wekilçiligini kime berýäňiz diýip soraryny gyýy aňlady. Onuň ağzı barha mewjally. Nikah gyýylmagyna razy bolman soňa waka möňürüp aňlady. Gyýyň ağzyna rahmetmen, onuň närazyçylygyna bakman diýip halal edip, Salih işan nikah edildi. Beg toya başladı. Udyňlygyň atçapylly göreş tutuldy, nahar çekildi. Udyňlyg ýeje keçe oýnuldy, aýdym-aýdyrly saat çalyndy. Gyýda ýadyk skörtmäge, uşak çöldürmäge bir topar ýaş nökür beg alyp geldiler. Gyýy aglady. Uşak hem çözmedi, ýadyk hem çykarmady. Beg gamsyny aýlap adamlary öýden kowdy. Çopan gyýdynyň öýdüne göwnemeýänini namyt edip begin gahar geldi. Yüpek pürünjüň astyna ýygyrylyp oturan gyýdyň ýagynyna zaýdar bir gam sürdü. Onuň arkasyna ýalyn sabran ýarylyp gitdi. Gyýdyrmajak bolup gyýy aşaky dodugyny puta diýişledi. Ikinji gam şeýleň degerine taýýarlanyp, ol ýendamyny ýygyryp gatartdy. Gözlerini puta ýumdy. Her gamsy degenine onuň dartgyny gowry sartyp gidýärdi. Bir ýaş gyýdy yola salyp bilmänini begin barha gahar gelip, gamsyny has batlurdy. Soňa waka gyýyň gowry ýadylyp sarfmasy galdy. Gyýy öýüniň urulýanlygyny, diň gamsyn kesinden aňlaýardy. Ol sedem ulukdan eşdilýän ýaly, onuň ýennamy doňun ýaly. Agyry duýulmaýardy. Way ýaş gyýdy öldürdi, begi tutuň diýip aýallaryň gyýkylygy çykandan soň 4-5 tane nöker gelip begi tutdy. Beg gaharlanyp bular da gamsy bilen allyp başlady. Olar gaçyp öýden çykdylar. Dünýä madal ýagtyryny. Gyýy öýüne girip gözüni açdy. Arkasynyň derdawyny satyp başlady. Ol nämenin nämedigini, öýüniň nähil bolup bere düşenini,
Öýleden soň nikah gylyp, salih işanyň basyk ses bilen burnuny taryp duwa salýanyny pikirine getirdi. Gapdalla begin ýatandygyny görüp, edil ýylan görün ýaly gorkup, üstündäki ýorguny terpip, ýerinden dıwgarly dik oturdy. Görse, üstü başı garagan. Gorkup jeren ýygy çekirip öýüň duguluna geçdi. Onuň ennamy galpyrlap, üşüdip başlady. Diýişleri bir-birini degip şakyrdydy. Ýuwaşça ses bilen hava baýlady. Ýorguny başyna çekip tük görüp ýatdy. Ol bütün ennamy öle sarsýady. Döwletýär oýunun madyna dik oturdy. Öýüň duguluna tük görüp ýatan jerine on göz düşdi. Demalsynyň düzdärligini aňyp usul bilen onuň ýanyna berdi. Elleri, ýaňaklary ot ýalýan ýady. Durup telpe bilen ýektaýyny geyip, baýra ýalyny katalyp ýöneldi. Berdenim üstüne aýalananyny halamaýan ýadyna düşdi. Güljemalyn kabarmaýyn. Ol jereni ittirmeter ýigirnýänler diýip, kiçe ýaly bikäniň katalyp uraby. Begin tek bikäni almaka. Ol görünün hyzmatyny kirenip berip kurazy ýetýän goýdy. Begin aýaly bolanyň bolsa, ol garyp gyýdy bolan üçin häzirem Güljemalyň kul atany kersini getiren bolup gün görýärdi. Bike gelip jerini düşüň üstüne geçirip ýatykda ýatyrdy. Onuň ýennamyna göýe görüşip gadarışyp duran çalgym gamşyryň ýyzlaryny gördü. Ýödüniň başyny geçiren ejigler ýadyna düşdi. Wah wah pahyrzygym diýip bike başyny ýakady. Su diýip jerin çaraza heslendi. Bike su getirip onuň agyny tutup berdi. Galgın ellerle termelep jerin gödüni açman su içdi. Kaka, kömek et. Hacımrat tuttular. Zalimler eki diýerler diýip jerin tamrap başlady. Ertir Hacımratyň ýerinden gidýärler. Onu getirerler diýip bike jerini köşüşdirmäge durdy. Ertir diýerler Hacımraty getirýärlermi diýip gözlerini açman jerini torady. Hawa, bir ähli nökerlerle Hacımratyň ýerinden onu getirmäge gidýär diýip bike düşünürdi. Agit, Hacımrat sen nämeň diýip ol sorady. Jerin öýüne gelip gözlerini açdy. Emma sesini çykarmady. Bege aýal bolanyny onuň ýadyna düşdi. Uludun ýangyny dem alyp, ol gözlerini ýumdy. Beg Hacımrat alyp gelse, men oňa bolan işleri aýdyp bersem, o meniň begin gelinden almadymyka? Ýa-da tenini gyýyldal, başkan aýal diýip meniň ýüz ýönerimkä diýen pikirler bilen mütera bolup, jerini ýene bir gejäni geçirdi. Ertesi ol udyýunly gün ýatdy. Bikäniň getiren naharyndan dağıtmady. Käwa su içdi. Agşam ýeňirip garanyna ol daş çykmak istedi. Bike onu howlunyň gaýry gulmatar tarapyna tarap alyp gitdi. Mal ýatagyny ýetmäke, bir goýunyň bardygyny görüp gyýyl aýak çekdi. Onuň su içeri gelýänler diýip bike gowany guýatallady. Guý ören suň eken. Ahyr soň gowa bilen su geldi. Gowanyň gyrasyndan goýunyň bu diýal suwuny içdi. Gide jerin öz ýerine ýatyrka. Ýenünje gitdi. Bek sagaman Hacımrat alyp gelse, onuň gül ýüzüni görsem armanym ýok. Gyýdyň gözüne uky gelenok. Gijanyň bir wagty at toýnoklaryň keri gelip başlady. Bir topar atly uly wagyrdy bolup gala geldiler. Dergüz açyldy. Atlylar galanyň içine girdiler. Gyýyl bu atlaryň baryny diňlep ýatyrdy. Begin sagaman gelendigini, Hacımrat alyp bilmän, onuň derine bir topar gul gyrnak, kän golja getiren bike gelip jerine habar berdi. Ýene tiz öýden çykyp gitdi. Begin ula ýaly Güljemalyň öýüne mejlis guruldy. Onuň öýü gyýyň ýatan ýerine udakda bolman üçin adamlaryň gurrunlary jerine eşdilýärdi. Nökerler kän gurlap bilenok. Köplenç begin eşdilýärdi. Berekella goçytlarym. Düşmanyň arylmak kemini goýundarlar. Bir keseden köp edip arymdy üzülüm. Meniň täze gaýnym meret çopona moňurdy. Hacımraty getirecekdiň bolup gidip oňa 10 negýän gul getirdi. Edil Habib Batyryň ýekezi ulyp gaýdy berdi. Bu urunlar eşitilmadiňi jerin dik oturan öýdem duýmanlarly. Meniň kakam Hacımraty getirmeň diýeregine gidip gul alyp gelipdir. Uly başyma ýapjakmy? Öýdüm gul ýaly bolup ýylyň gapsyny işläp ýördiň. Begin baýrygyna gidip öýdür ady bolup ol gan hory meni beripdir. Berdenim gary tarapdan zor edip getirilen mazlumlaryň ızlaşygy jeriniň gulugyny eşdirip başlady. Ýaş balam, çaga gudym düşmanlar meni senden aýyrdylar. Inni seniň günüň neňe geçer? Ýaş ýeriniň eňreýän tedine jerin guluk taldy.
Men senden ayrılıp nirelere düşdüm, ede zannip bir gyýdyň iňçejik kete darin çykdy. Bagryň dilip gelýän darin ağlar jeriň ýüregine gyýdy. Onuň ýennamynyň derdawly ýadyndan çykdy. Hirrik galatyny ekdirin zoralamam, bir ýat ýerde öz ýyliny, öz ýanatalaryny ýatlap, şuň ýaly aglaýandyrlar. Hazımradan bennilikde meni ýatlaýanlar. Men bolsam, begiň aýar bolup oturýaryn. Begi aýar bolanyndan ölenime ogdur. Diýeri bolsam senki, ölsem ýerenki diýip men hazımrada şert edipdim. Jerin dik durup, garan köýüň içine aýlandy. Birdenim täze düýüplü gyýyňyzy başyna atyp daş çykdy. Daşar garanky, çoloruk. Jerin ýuwuşdyp gelen dergede bolýardy. Dergede bagly. Dergede wan gapyny taklap otur. Çykyp boljak diýer. Garyň aptalyny geçip urady. Vay ýaş balam, çaga balam diýip ýetir gelin aglaýar. Oglunyň gulmatar tarapyna jerin golaý bardy. Gala gaty beýik. Onuň aşar ýalylar. Soň ol oglunyň gulmatar gaýra çeken tarapy boldy. Goýunyň başyna gelip durdy. Gattalla üýşmek sadagyň ýanyna ýatan ýanagazy jerin göz düşdi. Barıp ol agazy götürdi. Ýanagaç iňçe ýalyp görünýärdi, ören agramly eken. Köden agazyndan ultmaga çemeli. Jerin ol ýanagazy götürüp goýunyň agdyny germäp goýdy. Oğudun bejerligi ýüpek beýňiziň iki uzuny ýanagazyň edil ortadyndan putu daňyp, goýunyň baskançygyny basyp aşaklygyna üç baskançak gitdi. Beýňiziň ortadan sirtme gedip kelletini geçirdi. Boýunyna sarly. Diýeri bolsam seninki. Ölsem ýerinki diýip jerin hazımraly ýatlady. Soň gözlerini putu ýumyp iki aýagyna baskançakdan tutturdy. Beg alamanyň ýadap gelini bolsa, oljaty oňun üçin o ýadylygy bilmedi. Gejanyň bir wagtyna çenini öz nökerleriniň arasyna öňünde. Olar bilen nahar idi. Ýary gejeler turup täze geliniň öýüne ak gamışly tarap uğradı. Kapa gelip ýene de onu urmaly urarmyka? Ya onuň ýüregi baslygydymy-ka? Hä, ýene ýödük barna kaýr bolandyr diýip pikir etdi. Beg öýüge girdi. Hiç kim ýok ýarly. Ol barıp jerin ýatan ýerini barlady. Şemsirany ýakdy. Öýüň içi ýagtyrly. Boşluk. Hiç kim ýok. Nire etdi? Gaçyp etdimki? Begin ýüregi howsula düşdi. Beg gystanyp dergödäniň ýanyna bardy. Murtluk dergödewan ýeşiň agyny dip dur. Dergöden hiç kim çykmadymy? Öňrek merip çöpün çykyp gitdi. Başga hiç kim çykmadymy? Ýok, hiç kim çykanok. Beg har turup beýken öýüne bardy. Beke diýip onturuldy. Beke oýanyp begde rotanady. Gelaýdyňmy? Gelip füýüp kaptalyny ýer berdi. Merede aýdyňmy? Hany jeren? Biri ýokmy? O hiç şeregden nälir. O üşüdip kızdyp, düýünyny gijäni hababaýlap geçirdi. Bugünem sus ýatdy, hiç tat ýemedi. Ol nirede diýip beýken sözüni böldü. Bilemok. Merede dönmok, tur gözläli. Beg bilen beke jerini gözledi. Hiç ýerde ýok. Dergöden çykmanlar. Aýal maşgala aşardan gala has bek. O nirede? Daň atdy. Gün nowdy. Jerin ýok. Ýetir görmek üçin galanyň agyna adım mary ýüşdi. Dergödäniň jaýryklaryny aşyklaýýardylar. Gün ýan galyp başlapdy. Özüniň ulugly bilen merede eýdini dirkäp sadak geldi. Olaryň eden gürrüňleri bege ýakmady. Olar gaýdanna beg ýynjylyp bilmän. Jerin size bardymy diýip meretden sorady. Ýok, bile gelen ok diýip ilki wada meret begiň o soragyna gatypyny tönbermedi. Emma soňa waka o sorag meredem ýynjylykdan açyrdy. Jeriniň ýetenini hiç kim bildirmedi üçin beg galanyň içine ýa-da adam goýbermedi. Jeriniň birden zym diýip dolanyny Gülcemala da habar verdiler. Bu habar galanyň içindäki begiň ähli garyndaşlaryny arada goýdy. Aýal erkek begiň garyndaşlarynyň barysy aýgyň gapsyny üýşüp durdular. Begiň kiçaýal gaçypdyr diýen ýaman gürrüň ýeli ýarasa, nähir bolurka diýen pikiri her kim gorky ile ýatlaýady. Birden galanyň gulmatar tarapynyň beýkäniň "Waý" diýen janysa tireşdirdi. "Waý" diýip beýke aýgyň gapsyna duran adamlar tarap ürkündü ýaly bagyryp gaçdy. Näme diýip adamlar o tarapy garşyladylar. Guyuda bagyt ýatan diýip beýke guýa tarap ýelini tutdy. Guyunyň gyrasyna bar seretseler, asyryp duran gyýydyň uzyň gara saçlary
diýinden aşağı geçip dur. Bolja bolupdyr. Çıgaryp öýe getiriň diýip bir durdura buyurup gün ýygyna gaýtdy. Ýetirlerin hem yllaşygaldy. Her kim şu tarafa seredýärdi. Gyýdy akçy keçä dola. Agüň gapsyna getirdiler. Ekla dawyn bidirek boldy. Bu gyýdy şün näçe pulum köýdi diýip begümür dedi. Bu maňa başdan göwünli bolmady. İlk gelen günden ağlap başladı. Şereni men öldürmek. Men beren pullarymı Meret Sopan'ın ýygyna gaýdyp bermeni talap ederim. Eger Meret Sopan 65 tümeni kümüş pulunu alıp bermese, men onuň kiçik ýygynalaryn. Hazımrat. Arkasynyň zatyny çylap bilmeýän Hazımrat oýandy. Düýün kulunda atlar. Geçen geceki daşnallaryň ýadyna düşüp gödüni ýalpaşdy. Birin taratlaryň aşagynda ýatanyny gördü. Gulmatarky dağlaryň beýik gaýasyna güniň ışıgy düşýär. Ol ýerinden galjak bolup goýtunyny, elleriniň arkasyna bagyrlygyny aňdy. Gijeki arkasyna degen gamçylaryň ýyty daýady. Öýdüriň nähil bolup ele düşýär hakynda pikirlendi. Garankyda duýman Nurka iki tane adam onuň ellerini şappa ýapyşdylar. Dadap başlanyny ýene bir topar adam gelip taşnaldy. Tentek olar muny ýere ýykman kalar. Mehmediň atlary tarap okturulyp barýanyny görüp, ýollaşynyň dilarat isläp onuň gyýgyranyň ýadyna düşdi. Çuňurun näme üçin kömek gelmedi? Galazyn ýerip gelen urda ol kömek edip biljek taýary. Şo diýerek golaýmadyn. Ya o paýram tutulaýdymy ka? Dangdanyň aýaly Hazımradyň böwresine ýygyrdy. Onuň ýerindäm galpyrlap başlady. Ya faýulanıp barýady. Emma dağın aýaly nebela? Ýa-da gumyň howasy mulaýymdyr. Hazımrat ullan dem alyp töwrüni gözaýlady. Äpet sınarlaryň, howadaşlarynyň beýik garagaçlaryň üstüne dağ gerişdir awyndyr. Jahan madal ýagtyrly. Gapdally 3 tane ulan ýygyrlyp uklap ýatýar. Murtluk garawul töwrek daýranyp ýör. Şu ýanymy. Ennamyň galpyrly ýanyny düşmana duýdurmaýyn diýip Hazımrat pikirlendi. Ennamyny gataldyp gymyllamazga çalışdy. Aňarrakda bağlaryň aşagyna otlaşyp ýören atlary Hazımradyň gözü düşdi. Öz miratyny ýatlady. Dolaklaryň çömmeldip tüýşe diýip atyny çagardy. Bütegörükde miratym ýok. Eger bar bolsa, men saklygyma gelerdi. Daňyr bolsa da ol zap hokranardy. Belki milat ulukdudur. Men gitmeşdirnerler. Hazımrat birden ulyň ýygyrdy. Bäri bolsa eşder diýip ol deňşirgendi. O sykylga teskinip garawul Hazımrat tarap uğradı. Goleraga gelip garawul bir zatlar diýdi. Hazımrat onuň galmagalyny da düşünmedi. Oýun demermedi. Ol ýene öz at hakynda pikirlendi. Milat ulukdudur bolsa, men sykylgymy eşitip kişnerdi. Maňa jogap berer diýip ol töwrüni diňsaldy. Jogap ýok. Gapdalla ýygyryp ýatan 3 oglanyň üçütem o sykylga döweldi. Üşediňizmi diýip Hazımrat ol oglanlardan sorady. Olaryň jogabyna garaşman ýatyberin diýdi. Oglanlar ýene bir-birini kysdyşyp ýatdylar. Emma ýene olaryň gözüne uky gelmeýärdi. Belki olaryň öz ýagdaýlary hakynda gaýgyry pikir edindirler. Oglanlaryň biri salaja tesbirin agrap başlady. Hazımrat ol aglaýan oglany seretdi. Horja, burnu udyň oglan yarım ýaş bolup aglaýardy. Goý aglama. Indi aglamakdan peýda bolmady. Ol oglany güýmek pikir bilen Hazımrat oňa soraw berdi. Sen adyň näme? Adym Seyituli. He, gowadyň bar eken diýip Hazımrat pikirlendi. Dogurdanam bu oglanyň bir sey satyn alyp gul edinse, onuň adynyň dogry bolmagy ehtimal. Ýene ataň barmy? Owada näme işleýädiň? Ýejemmi, özümden lura agymmy, jigilerimmi, özüm owanyň düýlerini bakýadym. Bular gurrun el şu türkalar. Aňardan bir serbagyň ýetip gelýäni gördüler-de, seslerini goýdular. Ol gelip oglanlaryň her haýsyna bir döwüm gatşyryk berdi. Oglanlaryň elleri daňyrgy däldi, aýaklary gülden jarlady. Olar çörek alyp Hazımradyň ýüzüne seretdiler. Hazımrat olaryň näme üçin seredýänini agyp, "İyi berin, çöregi size getirdiler" diýdi. Eller ýagyrnysyna daňyldy. Aýaklar dynjyrly Hazımrady ýangy serbag alyp gitdi. Töwereg gurby urtlaryň ýabyň gyrasyny syýryp gitmeli boldy. Şo barşlaryna ýabyň gyrasynyň böwürtlen aýrylyp geçerge edilen ýerine bardylar.
daşlaryň üstünde ýalpy akýan dur suwdan geçmeli boldy. Suw gat suw eken. Azamradyň zynjyrly aýaklary suwda doňup barýany bolsa, ol ýagymyzdyga salyp geçip gidip barýar. Serbaz bolsa, daşdan daşy öküp ýabyň aňartyna geçdi. Bular suwdan geçen wagtlaryna gaýkyr geçip başlandy. Bir topar adamy gözler düşdi. Olara bir adam bıçaklyň maly urdy. Azamrady görün wagtlaryna hemme sesini goýup oňa seretdiler. Bıçaklyň malyny urdyň maňdaý tüňmi, gözler içinden geçip barýan daýaw adam jaý törüp durun gara murtlaryň taýyry gedip togrady da haýrrakdan edip Azamrady tarapy urdy. Azamrady saklandy. Beber gelýän agyz etli syýrdam adama Azamrady höwes süret etdi. Onun biline gulokly, udyň nilli iksan tapança gysyrlypdyr. Azamrady ýöň tüpeň atyp görüpdi. Emma bir tapançany birinji görüşdi. Ol adam gelip Azamradyň garşysynda durup bir salmaňa siýretdi. Azamrady ýöňüm düşmanly ýüzüňi duşup görüpdi. Emma hiýalerki garşysynda duranyň göri hakyky ederimin adamdyň Azamradyň siýretdi. Onun geginäki ýalpylyk sowduny, bir näk sapançylaryny Azamradyň gözi gitdi. Ýadyny, garowymyň agyr şägelik ýeň tekrasyny goýunyň, düýän gyzynyna uýundyň selpemek ýaly, domyň jokramak tutunyny, käte bolsa, ýüzüni ýakyp barýan ýepek şemara düz gelip, agalla uly pil bilen äpet bajaklary agdyrmak ýaly agyr işler. Agalla uly pil bilen äpet bajaklary agdyrmak ýaly agyr işler. Azamradyň syýrdym ýaş suretini pulut taplan ýal taplapdyr. Abdulla terkerdi. Ýözi bilen boýda şurup öňünde durun ýaş çiginiň bir tenine, gyrpyrlaman, sadaryp bir dogumly garayan gara gözlerini seredip, biýigidiň batyr hem hakyky erkek adamdygyny aňdy. Başa-baş töweşe girmek üçin şol batyr Habib Pelwanyň garşysyna gylyzyny sag goluna göterip, melat ýüzüni ýüzün talyşy, atyň üstüne sapatyp kuwatly pelwanly ören çeýe urşuşy. Ahyr soňunda gol güýçli pelwany munyň atdan agdarşy Abdullahyň ýadyna düşüp, biýaş şigide gadaply garady. Onuň guşawyna ak saply jewher pyçagy alyp, ýög guşawyny ystyrdy. Belinäki ýigir gylyj alyp, tyýygyny barlap gördi. Kidijik telpegiň aşagyndan sag çekkesine çowup duran ýög ýeri gara saçyny gylyjyň tyýygyny ýetirenni bir ýürek saçy ýigiriniň üstüne döküldi. Peki aliyeti gylyjy gyýyna salyp şeperini aldy. Terkerdi we serwazyna bir dat dip buyurdy. Serwaz baryp Azamradyň ellerini çözdü. Aýaklaryň dynjyryny açdy. Azamrad ellerini açyp bir gerini de aşağı oturdy. Çokoyuny çykaryp onuň başyk tutdy. İçinden suwlar dökdi. Dolaklaryny tıkışdyryp gramsa ağaçlaryň üstüne terişdirdi. Ýegirinden agar şäkmenini çykaryp epledi. Ak telpeginem onuň üstüne goýdy. Soň baryp, bäri gırasynyň böwürtlen hem gramsa gaçlara aýrylan ýagyň boýuny oturup ýugundy. Bu ýalda suwundan ýatyp, ýeňigini basyp içdi. Azamradyň äwmen emgin men düşmanlaryň arasyny arkaýynlyk bilen ýöz işine etip ýörüşine daşynyň syýyn edip duran Abdulla terkerdi. Hayran galdy. Ol öz içinden, bire benni düşenden ul boljagynyň munyň habary ýokmu ka? Edil daýlarynyň öýüne gelen ýaly, muň arkaýynlygyny hep ýylgyrdy. Ýözi bolsa gidip, aňyrdaky otuň üstüne ýadyryn haliniň ortasyna geçip oturdy. Azamrat ýugunup, suw içip bolanlardan dik ýokaryna bakyp, üstüne abanyp duran dağlara hayran galmak kulasyn etdi. Birden aňyrdy. Haliniň üstüne oturan Abdulla onuň gözi düşüp oňa tarap ugrady da, onuň garşysynda durdy. Abdulla ýüz çök bolup Azamrat alzyrady. Oňa ağa diýjeginem, jenap diýjeginem, arbap diýjeginem, han diýjeginem, beg diýjeginem, serdar diýjeginem bilmän saklandy. Birden han ağa diýdi. Abdulla da ne türkmençe ne kürtçe belli diýdi. Han ağa. Bir kişi gyýdy, döwlet ýary 40 tümen kümüş pul berip sizden tatyn aldy. Abdulla Azamradyň sözüni bölüp, döwlet ýary o gyýdy menden 20 tümen berip aldy diýdi. Azamrat genelden durdy. O näme boldy? Men o ýyl üçin bege 41 tümen getirip berdim. Men öz serwazlarym bilen ölüme gidýän. Uğurlap uruşup, gyýy oglun mal alyp gelýän, gidýän. Emma o bir uruşman, söýüşman oturan ýerine birden köp gadan ýadyp Abdulla başyny ýaýkady. O ýerleriň ýene biri bardy. O bazılaryň ulusymy diýip Abdulla sorady. Ha ulusy. Begin hyzmatkär Mehmet geldi. O gyýy 20 tümeni satyn alyp gitdi.
Şeýlelik bilen bir ýene 20 tümen gadanny. Onun başgady bir seni bir de 40 tümen atdy. Bu urun eşitip Hazımrat ank-tank bolup alzırap galdy. Yok, meni satmady. Meni bir satmady. Men gyýylasyň ýeňsini agaçlaryň aşagyna durkan üstüm allardım. Meni gafylykda tutdular. Abdullah ýene güldü. O belleşilen ýere, ýagny gyýylasynyň arkasyndaky gurdaragatlaryň aşagyna seni Mehmet getirdi. Meniň adamlarym seni tutýança, begin hyzmatkary gelip o gyýy ulu gyýy satyn alyp gitdi. Hazımrat tinşirgenip durdy. Mehmet kömek şagyranyny ýatlady. Başyna gara şal atyly gyýdy Mehmetdiň alyp gidenini ýatlap, uludan ak çekip hyrsyny işledi. Öýüniň tatlylygyna düşündi. Anagy, siz atly wagtlar mert adam. Siz meni öýelme satyn. Meniň atymy gylyjym beriň. Men ýene 3 günden soň size 100 mün getirip berýin diýip Hazımrat Abdullah ýötüpdi. Abdullah ýene çakır güldü. Akmak, bilýäňmi näme üçin men seni şeýle gymmat paga satyn aldım? Sen meniň iň batyr perwanymy başa-baş döwüşde ýeňdiň. Sen onu öldürmän. Ola gidip goýberdiň. Şonuň üçin men seni öz begiňizden satyn aldım. Indi bola seni ýakydip Habib perwany satsak. Seni gul edip onuň eline bersem, o maňa 100 tümene berer. Belki köprek berýän ähtimal. Hazımrat ýene pikirlendi. Habib perwan meni öldürür. Hanagy, men aralman ölmäyin. Ölsem armal beren. Sen maňa gylyjymy, melatymy ber. Men gidip armalayn. Hem saňa 100 tümen getirip beren, gylyjymam, atmam beren. Şoň meni gul edip Habib perwany sat. Goýur meni öldürdün. Men ölmegimden öň aralyp armanyny çykaýyn. Bir daýaw adam atyn ýüzüni talyp geldi. Hazımratyň sözüne böldü. O gelen badyna atdan böküp düşdi de ylgap baryp Abdullahyň öňüne ýykyldy. Abdullahjan kömek edin. Türkmenler alamana gelip biziň obamyza sözdi. Bir topur gelin gyýdy, 3 saat oglun alyp gitdi. Ol oglanyň arasynda meniň inim Habib Pelwanyň ogly bar. Abdullahjan kömek edin. Zapar Gulzany ýygyny alyp beriň. Zapar Gulzany üçin 40 tümen pul getirdim. O adamlar her söýe sagatyny ýygyny almak üçin bu pullary ýerdi diýip, ýangy daýaw adam bir ýaglyk kömüş puly Abdullahyň aýagynyň ýanyna tüýşürdi. Abdullah bir ýalwaryp ýatan adama seretdi. Onun gaşlary gara bolsa, murtunnynym ak girmedik bolup, ödem ýaşyrak bolsa, Habib Pelwanyň edil öýde bolajak ekeni, diýip ol pikirlendi. Arda ol turun ýeriňizden dik oturuň. Men häzir Remewi döwlet ýarbygyň üstüne ýollaýyn. Ol belki Habib Pelwanyň oglyny ýatar diýip, Remewi şagyrmagy hyzmatkärini berdi. Arda ol ýerinden turup Abdullahyň garşyna oturdy. Abdullahjan gaýrat etdi. Arda ol söze başlandan terkeli onun sözüni kesdi. Arda ol aýdyn, Habib Pelwanyň saglygyna ýahyly. Golny bejerdiýärmi? Men özüm gidip Gunçotdan ul tüýüp getirdim. Ol derman etdi. Inne bir ýaşy. Agyrty kemelýär. Häzir ol Pelnyň gaýdyp towa edip 5 wagtyň irmanyna namaz okuýar. Indi tiz wagtda ol maşada gydylmamy ziýarata gidýär. Bilip bolmaz, belki ol amamlaryň gowruny ziýarat etmäge Kerbala da ýetdi berer. Bu wagtlar Abdullahyň hyzmatkary Remewi ýoňuna salyp geldi. Ol aňardan salam berip, oluny goşuryp geldi. Arda Gulzan, sen bu pullary alyp häziriň özüni döwlet ýarbygyň huzuryna bardy. Habib Pelwanyň ogly Zapar ulyny hem beýleki ýetirler satyn al. Özüň bilýän puluň ýetenini satyn al, emma Zapar ulyny hökman satyn aljak bol. Bede pul galmalydyr. Bede pul galmalydyr, düşünipdiňmi? Beli aga düşündim. Biliberiň. Bular seredip durun Hazımrat, bir daýaw adam Habib Pelwanyň agasydyr. Ol ören meňdeş, üýtgen ýeri ýok diýip pikir etdi. Abdullahyň Remew diýip çağıran adamy dönüp, gara sömdür diýip oňa Hazımrat gaharly seretdi. Abdullahyň buýrugy bilen ýanky Remewi çağıran hyzmatkar Hazımraty peýnirle çörek getirip berdi. Hazımrat çetde oturup nan ýýärdi. Hem Abdullah bilen ýanky daýaw adamyň gurrugyna ulak ýaşaýdy. Arda ulum Hazımrat gördü. Nazarkerde ýaşdy ekeni. Onu türkmenlerden ýetir alyp geldiňizmi? Bulede satarsyňyz. Şeýlemi? Onuň ateneti oglum diýip ýygyny aglaýandyr diýip, başyna telpegi, egine çäkmen bolmany üçin has ýaş görnýän ýigiden ýa sagyryp, ýanky daýaw adam başyna ýaýkady. Bir ýigidi men döwlet ýarbegiden kümüş pul satyn aldym diýip, Abdullah söze başlady. Arda ul soru gulun sözüni böldü. Bir ýigidin näme hünäri bar?
Kümüş pul verip satın alın olsaňyz, biýigit satyp peýda görüp bilersiňizmi? Muny biziň ýurdumyzda 10 tümürde hiç kim almaz. Biziň ýurdumyzda işle ýygyp ýören gytdyl. Ýok, biýigidin kimdigini aýtsam 100 tümere sen özüňe malarsyň diýip Abdullah şakır güldü. Ardagul başyny ýaýkady. Abdullahan, meniň guly başyma ýapaýynmy? Artyk pulum bolsa, zapar guljaň tatyn aljak. Enneden bu ýana gulun bide geregi ýok. Habibcan bolsa, amamlary düýneme gitjek. Abdullah onun sözünü kesdi. Gidiversin. Bu gul Habib üçin gerekli guldur. Bu gulu görse 100 tümen altın pulu satyn alar. Onun nazar kerdeligine, ýaşlygyna bakmaz. Ol özüniň ören batyrdygyny görkezdi. Habib pelwanyň garşysyna başa-baş döwüşe çykyp, onu atdan agdaryny şu ýigitdir. Bu Hazımratdyr. Hazımrat terini eşitenden ýangy daýaw piyada böküp ýerinden galyp, yarım gulaş gamasyny birinin sogurup aldy, Hazımrat tarapy urady. Dor, gulumy öldürsen bagam töredörün. 200 tümeniň alaryn diýip Abdullah ýygyrdy. Ardagul Abdullahyň sözüne üns bermedi. 200 gamasyny çenep, daýaw adamyň özüne tarap topulup gelýänini görüp Hazımrat derrew ýerine galdy. Habib pelwanyň ýeňini şapdy. Onuň agasyna Abdullahyň gurrun beren Hazımrat derrew aňdy. Gaçmaýyn, ölsem merdölüýün diýip ol göwünni bire baglady. Bu ýagdaýy gören herwadlarym öz serkerleriniň ýanyna durup tomuş etmäge başladylar. Yetip gelýän düşmanyň ganynyň gözlerini seredip, Hazımrat ýarak iti üstüne aldyran ýabyn pişik ýaly ýygyryldy, egilip iki elini dallalap ýöňe tutdy. Hazımratyň ýöňe tutan ellerini sapmak maksady bilen Ardagul gammany salanyny ýigit ellerini sarasyny ýere çekdi. Peki aliti gamma yıldırındık şoğulap geçti. Gamma şoğulap geçenine onun yedi birini düşmanın üstüne dökmek olur deyip Hazımrat çenetti. Ardagul gammasını çenep yeni öňüňe süýüşi uğradı. Gammanı salanımda yigit ellerini şeker görü öňe böküp gammany garnyny suhlaýyn diýip Ardagulym öz ýanyny pikirlendi. Ardagul barha goluylap bagdap gamman salanyny yigit elini çekip ýetişdi de düşmanyň üstüne özüni şaladan zyňjak boldy. Ony ýança Ardagul gammany tuklady. Emma yigit sag tarapy ýokp ýetişdi. Onuň ak köýnüniň şep ýanyny gamma böküp geçdi. İkinji gerek bu görüş gaýtalanyny yigit şepi öküp uduran gammanyň öňünden sapatdy. Bu gerek onuň ak köýnüniň sag ýanyny gamma bökdi. Ardagul gammany her aýlanyna herwadlar gyýgyrşdylar. Abdullah orada gamma her tuklanyny ýigidin içe gelip dökülür diýip guman edýär. Her gedegen başyny ýaýkaýar. Kägel ýagmydyga salaýsa, özüniň öljekdigini Hazımrat düşünýärdi. Şonuň üçin ol ahmal galmyjyk bolup öreýän ıksam durýardy. Hem diýden sarasyny tapatýardy. Biýemelleriniň pus çykanyny gözüne ýetirenden soň Ardagul başga täre agtardy. Ýigit gapdaly bökünne gamman dik tepeden salyp onuň kellesini iki bölüýün. Ardagul gamman tuklanynyň Hazımrat ýaragyň öňünden sogulup gapdaly bökdi. Ony ýança Ardagul gammany baht bilen ýaraňaç tepeden salanyna Hazımrat onuň sag goşagyny tutup ýetişdi. Gammanyň tygy kelle ýetmäge az galypdy. Ardagul Hazımratyň mäkem ton goluny özüniň sag golu bilen öz şepine tarap gaňyrjak boldy. Hazımratyň düşmanyň golunu onuň sag gapdalyna gaňyrjak bolýardy. İkhem damarlaryny kiriş ýaly gataldyp biri-biriniň gollaryny gaňyrýardy. Hazımrat bar güýjüni domap ahyr Ardagulny bir arkan gaýtardy. Soňam çopon badagyna atyp batly tilikdi de onu arkan terretdi. Ardagulnyň toglaryň ýerinden gammasy gaçdy. Hazımrat o gammany garba barlydy. Muny öňe namarçylyk boldy. Hanaga diýip baryp o gammany Abdullahyň öňüne oklady. Abdullah o gammany eline alyp hayran galyp başyny ýaýkady. Ony ýança herwadlaryň arasyndan syh-syh gara murtlar jaýtyryp duran daýaw biri hanjaryny syryp öňe çykdy da Abdullah ýüztüp, "Ruhat beriň hanaga, men biýigidi öldürmäge syranyşaýyn" dedi. "Ýagşy çyk orta" diýip Abdullah oňa jogap berdi. Murtluk herwad orta çykyp, gollaryny çermep ullukan hanjaryny ýerine alyp görüşe taýýarlandy. Abdullah Hazımrata garandy, onuň gahyrly ýöden teredýänini görüp ýylgyrdy. "Me, Allah çyk orta" diýip ol Ardagulnyň gammasyny Hazımrata tutdy. Ýylgyryp oturan Abdullah bakafer edip Hazımratyň ýüzi açyldy. Oýun gammany ýerine alyp murtluk herwada tarap Hazımrata urdy. Murtuna baht berip duran herwad özüne tarap ýeli gamaly gelýän Hazımraty görüp keýerjeklep götüýnedi. Berdenim ýugurylyp öz herwadlaryna tarap gaçdy. Ýeli gamaly gelýän Hazımraty görüp halymsyra oturan Ardagulym tig ýerinden turup Abdullah tarapy urdy. "Peder suhta" diýip Abdullah murtluk herwada söýdi. Soňam çakır gülmäge başlady. Öz serkerleriniň gülýänini görüp herwadlaryň gülüşdi. "Aýsyn gaýratly bolsaň çyk" diýen ýaly bolup, ýeli gammaldyň Hazımraty Abdullah ýanyna çagyryp, onuň ýerinden gammasyny aldy. "Eger sen maňa nöker bolup geçdiň,
Men seni Habib pelwana satmaýyn. Onun maşgalagy öz ýanyma götürüp getirin. Saýym ýerim suw berip seni hor etmäýin. Hazımrat geňirgenmi? Men size nöker bolup geçip, soň siziň bilen gidip öz ogam talaýym diýip sorady. Abdullah Hazımratın näme diýjek bolýany berip düşündi. Ýok, başga obalar talamaga gidemde sen äkiderin dedi. Hazımrat hiç zat diýmen başyny ýekerdi. Anaga, ingogy maňa ruhsat beriň. Men gidip öz halaşýan gydymy. Jerini görün. Jigilerim hem geçimleri hoşdoşuyn. Döwletýar birden armalyp ýene geleýin. 100 tümen pulum getirip size bereýin. Soň meni näme isteňiz edäýin. İsteseňiz Habib pelwany gatyň, isteseňiz ýöňüňi öldüriň. Men aralyp armanyny çykdym bolýar. Abdullah özüne göwün ýetýän güýçli hem dowumlady. Ol bedirmen batyr ýigidi halady. Emma muny aralma goýup biljek däldi. Onuň goýberäýse, aralandan soň 100 tümenim alyp gaýdyp ýygyna geljegine de Abdullah ýady. Emma ararsa, bir bark döwletýary Mehmet öldürse, Abdullah üçin uly ýanyny. Döwletýaryň ýakiden ýetirleriniň howaslarlaryny ören köp pul gazanyp biljegine Abdullah gözi ýetdi. Abdullah pikirlerini ölçerdi. Bir gitdiýeri galsa, geljekde maňa düşman bolup dörer. Ingowy men muny Habib pelwan sataýyn. Eliniň şapylanyna, ýalňy dogrunyň gul bolup gidenine onuň içi ýanyp durunur. Ola düşmanyň derisine samynlykmak üçin onu gymmat baha satyn alar diýip ol oýlandy. Hyzmatkaryny çagyryp Hazımradyň aýygyna zurma goýurdy. "Oý ellerindenmi? Äkit, beýle gullaryň arasyna. Az etme. Suw bilen nanyň ısgynma" diýip Abdullah güldü. Ýesirler. Yaragy Hazımradyň yaragly adamyny ýeňip, oň elinden gammasyny alan hakynda gurrun. Herwadyň arasyna uly gowurturdy. Käbir dowumrak herwady. Gyýyska yaragly adam bilen ýalynyň güýçliýanyşyp gördü. Gaty batyrlyk, ören şalatynlyk bolmasa, beýle görüşde üstün çykaýmak kyn. Her eline bir terdesden alyp, ýeti gylyçly adam biri uruşmany. Ony ýeňmäni bir herwadlaryň köp soňurýar. Emma yaragsız jeňe çykyp, yaragly adam biri görüşmek uly olar entek-entekler başarjakdyr. Şoň şeýlem herwadlar Hazımrady hylaýarlar. Garawul oňa gaharlanmaýar, söwmeýär. Käme hal guur söýüp getirip berenine asarynyk bilen bişeni temmerýär. Bir gün ýygynyň howaslarına girip, bulaň iki ýoldaşyny satyn alyp gitdiler. Enne bennilik dediňe Hazımrat bilen Seyit Turgaldy. Ýoldaşlar hoşdoşup gidenden soň Seyit Turg kemselip ýene aglamaga başlady. Hergede kol aglanyny Hazımrat oňa soragy goýdy. "Seyit Turg, sen näçe diýe bakýadyň? Köşek torundy lagdaplasaň 20 diýe bakýadym" diýip ol aglamasyny goýup derre gurrun girmäge dururdy. Bir gün ýol meniň ýylyma düşdi. Hazımrat Seyit Turgyny ýerine tirkep, zynjyrlaryny şaňgyrdyp gitdi de, ýagyň gyrasyndaky üskün haşyr otlardan ýygyp güne seretmäge başlady. Murun tirkeşip gidenini görüp howsura düşen garawul, olaryň ot ýagyny görüp köşüşdi. Gullara ýyşa başlady. Baalaryny ot ýagylar diýip ýylgyrdy. Garawul agşam çörek getirip berenine, ýa-ki ýygyp uğradan otlaryň üstünde bendilerin gyşar ýatanlyklaryny görüp, "Ha, bular mal üçin ýygman, ýözlerin düşe üçin ot ýagan eken" diýip öz ýanyny pikir etdi. Garan katlyşan badyna iki ýetir uğratyn üstüne gyşardy. Olar te uklayan çalar, öz ogularyny, tanışlaryny ýaklaýardylar. Geljekde hakyna gamly pikirler batýardylar. Eň süňkleri ägirt gaby. Fiýh murtlarynyň togry uzy guloklaryna ýetip duran döwletýar begi, Hazımrat 20 süle ýatlady. Öz ýetirlerini ýerine satyn alyp, gulçulukdan azat etmek üçin ýüz tutup gelen garip batyrlaryň pullaryny ogurlamak, öz obodaşyny satmak, öz halkyna dönüklik etmek, iki goňşy halky özük durup aradan peýda görmek, diňe döwletýar ýaly diýýüs adamyň elinden geler. Obanyň akyllar ýaşuly sady galy, döwletýaryň kimdigini gowulýan eken. Onuň ähli pysy buzulugyny gowuşýan eken. Sady galy, döwletýaryň öz halkyna, öz watanyna dönüklik diýenini bile aýdyp ýürtedi. Men ağırlanıp onuň toruny düşdüm. Özüm sattırdım. Ol nejis. Meni öz düşmanymy Abdullah edil galtamanlaryň serkirden sattı. O zalim galtamanlaşy meni gör nire satmagy ýarlanýar. Ardagulynyň gammasynyň darbynyň zordan ölüm öýüne tapdym. Habib pelwanyň gammasynyň aşagyny tapmak her hili batyr adama deýertmez.
Men yaşlı etdim. Ağlandım. Belgunun kapanına düştüm. Bir yalnızlık inni men başıma yetmeli oldu. Men öz ömrümü gow başladım. 5-6 yaşlarımdan başlap yaba mindim. 8-9 yaşlarımdan başlap at çaptım. Uruş işlerini öğrendim. 14-15 yaşlarımdan başlap yol ovamı goramak üçün yol obudaşlarım arasında elime kılıç alıp düşman bilen jenge girdim. Yoldaşlarımdan askın durmadım. Ölen atamın adına ağır namus getirmedim. Doğru kıyafet göçlerde yengil yelpay yaralandım. İn son kelek düşmanın in batır terbadı. Habib Pelvanı başa baş tegoşta yengdim. Masgır edip attına ağdardım. Edil ömrümün şu yerinden soňuny Allah Taala maňa täzeleden başlamagy meýsser etsedi. Onda men ilki bilen öz ganym düşmanym döwletýar bilen başa baş tegoşa girerdim. Azamrat uludan ak çekip gaharına dewge galpdy koturdy. Maňlyny yumrugyny diýrep bir tarym diňşirgenini. At toýnoklaryny dükürdi köpürlüdi. Adam gagyrda sama geldi. Seytulam dik oturdu da gözlerini tegelep. Hazımrada soğur etdi. Düşmanlara goğulun tapdı görü. Bir hıyala mindir ödüyen. Belki bir satmak istektirler. Ayıp Pelvanım ödü bilye. Başa geleni görmeli olur da deyip Hazımrat şenetti de uludan gaygır demalı. Bir batlı ses bir zat deyip gaygırdı. Birdenem hemme başlı gagırdıra kaldı. Yan ses batlı gaygır gidip söylemeye başladı. Abdullah Serkerde'nin sesidir. Türkmenler gelip Habib Pelvan'ın obasını taladı. Onun yekezi oğlunu başka da gelin gıydırmadı yetir alıp gül edip satmaya gittiler. Şoların ağırını almağa giderin deyip öz kerbadlarının başını kıldıryandır deyip Hazımrat şenetti. Sesler yatışandan son. Topur atın toynoğunun dükküllüsü. At toynokların sesi barha udoklaşıp, yuvaşap, ahır eştilmesi varlı. Begi dişlerine bir näçe obanı gany saykap bir topar pahyr talarlar. Uludlaşı gelip bir topar yetir getirirler. Bilen her obamyzda serdar var. Emma serdar var. Käbir serdar adyny alyp ýörenler serdar därle martar galtamyn maşy. Serdar diýen sady gaýdaýdan. O ýaşuly il talanok, galtamyn sürgedenok. Onuň ýigrenligi galtamyn ýek görýän il talayan. Gaýgyly pikirler edip Hazımrat giýjäriň bir mahal uka etdi. Günerden aharynyň gedip ýöň ýanyna uluk gaýradan ilki wada sala soňa baka ýuwaş-ýuwaşdan gaýtalap gyýkylyk galmaga eşdirip başlady. Galtamanlara gelýär diýen. Gidenlerine sesle gittiler, diňe at toýnoklaryny ses çykýady. Emma gidenlerine uluk galmaga turdup gelýärler. Ol zırry oňulmagy semellip Hazımrat oturun ýerine çenetdi. Doğrudan bir gedek galtamanların bolzuru oňa çoňupdyr. Sopony solugy bilen agyr sürü goýun getirdiler. Bir topar diýeripdirler. Bugün nahar giýjikdi. Emma ol içine gaty ut sörek dowrurun, essiz emma ýagly, agyzdan galan kelle başaýak şorwasyny getirip ýetirler berdiler. Biri aç şoraýdan oklar. Dogruda, eger gul edip satjak bolsaň, adamyň daş görküni, daýaglygyny saklamaly. Öljek bolup duran hor guluny italarmy diýip pikirlenip, Hazımrat Seyitgulynyň nahar işine tyýnetdi. Garanky madar atlyşanyny ýene 2 tane ýetiri getirip Hazımrat bilen Seyitgulynyň ýanyna turtdylar. Olar ören udokdan getiren olmagy semeli, gaty ýadan olarly. Gere gelmäşe sesli ýünte gyşardy da uka etdi. Hazımrat jerini ýatlap, udok gatlap uklap bilmedi. Mehmet jeren sagaman alyp giden bolsa, ol kakatyna oşandyr. Öýlerine cennet bilen gelip görünür. Meniň nähil ýaly düşenim bilýändir. Meniň günüm gaýgy bilen ýatlaýandyr. Biz onuň bilen ýene duşurmaka. Hazımrat ahyr uka etdi. Erteli gün doğan çağlary ol öýe ýurluşlaryň hümürdesine oýandy. Täze getiren ýigitlerin ikiden biri birini gaty meňdeşdi. Olar iki doğanylmagy çemellip Hazımrat şenetdi. Onyança olaryň iki awragy "Salamu aleykum. Siz Hazımrat mı?" diýip sorady. "Wa aleykum assalam. Dogry men Hazımrat. Men tanaýarmy?" diýip Hazımrat sorady. "Men sizi bir gelip görüpdim. Sada gaga oğluny öýürüp toýdanyny görüpdim. Siz şonda melatyň gulugyna saw sakdyňyz.
Atam başına attı. Men Mirat'a girdiğin bir zat aýtdyňyz mı diýip sizden soradym. Sen boldy. Men Mirat'a hökman şu gerek bolgun. O bezerlen ýüpek gyňa soýaryk beriljek diýip sawus çaktym diýdiňiz. Melatam bolýa, hökman odurny başatdy diýdiňiz. Doğrusu toyda Mirat'tan çıkıp onu düýüplü gyňa baýragy mallyňyz diýip o ýigidekçe gurrun berdi. Geçen güýlük toyda bolan işler ýadyna düşüp Hazımrat boduldy. O ýüpek gyňa jerenni etlep ezetine bereni. Onuň gelin artak öz gelinime berer diýip suwurla gizläp goýany ýadyna düşdi. Gaýgyly demally. Gamly pikirlerden sowulmak üçin Hazımrat oýutdan adyň näme diýip sorady. Adym bolan "Benim meňjigim, oňa adam ýogşon. Giň golun agdyny ýalkap baýyn goýuny okýady. Birdenem ýyzarly söz üstümedi. İtimiz galyp süre çapdylar. Goýunlary düýämedi ýeşegmeden sürdüler. Ene özümden tutup getirdiler. Ýylymyzda ýekejemiz galdy. Ýylymyzdan gelip biz satyn aljagam ýok. Bizde degerlik bolsaram ýok." Bolan gaýgyly pikirlerini. Uludan demally. Birdenem Ýöňrak bir gün seniň Milatyňy mürüp dügület ýarby, giň ol bilen ilerlerine geçip gitdi. Äher nökerlerim oňa ýydyny. Ennäme altyn şaýryn ýary Milatyň üstüne maýus şäk menli bir päh gelişýär. Milat sen taýyk tanadyňmy diýip Hazımrat dikine galdy. Milat ýugurdy baglada ahyry. Biz ele gaýlardan tanamaýan bolmaz. O gün döwlet ýarbyň toýunyna Milat ahanyň men atlaryny oldy diýenne Hazımrat bolagonyň sözüni berip "Olgun döwletýaryň nähil toý boldy?" diýip sorady. Döwletýar özüniň iki aýalynyň üstüne ýene aýal aldy. "Hal Mirat çöpüniň ulugyny alanymış. Gaty goduny ýerler." Hazımrat ýerinden döwgaldy. Bolagyň gürlemesini goýup haýran galyp gürüňdeşine etdi. Hazımratyň ýüzünde gan petdi ýok. Ol aýagynyň zynjyryny şaňgyrdadyp aňyrda duran garawul tarapy gurady. Garawul "Nere? Otur ýerinde" diýip çalt-çalt ýygyrmaga başlady. Emma Hazımrat onuň gulakly asman şol girip barýar. Garawul öňünden çykyp onu goýbermejek boldy. Garawulyň döşünden tip hülenokledip goýberdi-de, dynjyrynyň maý berişine görä äwmeýän ýaglyk şol Abdulla bilen öňkü duşan tarapyna barýar. Garawul hanjaryny çykaryp ýetir gorkujak boldy. Emma olaryň ýaragyna üntüp bermän şo gidip barışyny tuguly ýapdan geçdi. Onuň üçin dünýäde iň gymmatly zat Milat bilen jerenni. Olaryň ikisinem Hazımratyň ganym düşman zalim begirinden aldy. Gahar gelip Hazımratyň kellesi dumanlady. Ol näme edip ýörenini bilmän Abdulla hanyň gürleşmäge meni boşat diýip oňa ýalvarmagy barýardy. Garawul gyýgyryp, aňyrda gylyçlaşyp, uruş ýeşen türgünne şüpýören herwadlar kömegi çagyrdy. Olar bu galmagaly ilki wada garap durdular. Birdenem ýerlerine ýalaňyz gylyçlaryny bulaýlap, bar Hazımratyň üstüne gyýgyryp soldy. Hazımrat gorkup kürtdirilip durmady. Ol şol ýöňkü ýürüşini elleri ýaraly adamlar tarap barýardy. Hazımraty öldürmege del, onu ýaralamagy da herwadlaryň haky ýokdy. Abdulla onu diýerligine ekidip Habib Perwan hatçykdy. Bu galmagaly Gattalla kiçirek saýdan Abdulla çykdy. Özüne tarap gelen Hazımratyň üstüne elleri ýalaňyz gylyçly herwadlaryň solanyny görüp Abdulla janytdyga ýygyrdy. Terkerderin gaharyn tetine eşitip herwadlar kuştuň söpi alyp her kim duran ýerine doňup bardy. Terkerderin ikinji buyrugyny eşitip herwadlaryň bary ýygyna gaýtdy. Hazımrat zynjyryny şaňgyrdyp Abdulla goýup bardy-da, onuň edil garşyna ketini çykyrmany çiňgelip durdy. Birdenem iki dyýdyny çöke düşdi. Halagy öňünde baş egip ýalbarýan. "Meni 3 günjik goýup ber. Meni ýylyma gaýlaýan. 3 günden soň ýene geleýin. Pul getirip bereýin." Batyr ýigit öz düşmanynyň önüne baş egmez diýip Abdulla onuň sözüni böldü. "Men gorkup baş egemmek, aralmagy meni goýup ber" diýip ýalbaryp baş egýän. "Aralandan soň meni näme etseňe ber. Ölsem armanym ýok." Abdulla ýene Hazımratyň sözüni böldü. Täze sözler ol ýöňüne eşitipdi. "Men sana öz gylyjyny bereýin. Ýene matam bereýin. Gerek bolsa pulum bereýin. Ýanyňa gider men nöker goşaýyn. Gidip beg bilen Mämmede degmän. Sadaly, ýa onuň ulagyny öldürip gelseň, gulçulukdan men azat edeýin." Bu sözleri eşitip tük gödüşip ýatan Hazımrat usullen dik galyp Abdullahyň ýüzüne gazaply seretdi-de, ketini çykarman pyrra ýuguruldy. Ýeňsizin tüňgürdip haýalçykdan ýürep ýygyna gaýtdy. Onuň aýagynyň zynjyrynyň şaňgyrdysyny diňläp, begte ol suwly ýapdan geçýänçe onuň ýygyny teredip durdy. Ol oýlanmagy denler. Men oňa pikir etmäge maý bereýin. Belki meniň şertim radylaşar diýip ol guman etdi.
Hazımrat gelip sessiz ýünde ýonky ýerine Uğur bedeniň üstüne geçip oturdy. Yoldaşlaryny teretmän aýagynyňky zynjyryna üns berip başlady. Bunyň asaryny tapaýmasaň, böyle adan aýagyny sypdyrjak manyň ýok. Asaryny ýerden tapjak, zynjyryň asarlary Abdullaň jaýyny saklanýanlar. Ýyga bolaýsa, ikisi ýerini ýigiraýsaň boljak. Birdenem Hazımratyň bu gamly pikirleriniň tar ýoluny, onuň ýoňuny bir kerden ýagly dograma goýuldy. Nahar getiren hyzmatkar ýylgyryp gitdi. Gelin oglanlar, ýeliň diýip Hazımrat alyp başlady. Ýekirleriň dördüsem o dogramadan mazal doýdular. Abdullahyň beýli fahyrlygy nämen alamatyka. Hazımrat hem pikir edýärdi. Hem aýagynyň zynjyryny aşak bolýardy. Teýahir zynjyry asyp bilmejegini onuň gözi ýetip, ýüreginde iň bolmany duşmanyň aranman arasyansaň zyňgyrdama diýal emir etmän gamyny ýyp başlady. Dolugynyň uzundan ýyrtyp alyp, sehel gymyllaryny ses edýän zynjyrlaryň arasyny sarady. Aýaklaryny gymylladyp gördi. Zynjyr sesden ok. Garanky mazal düşünden soň, bulan dördüsem guur bedeniň üstüne gyşardy. Hazımratyň gözüne uky elen ok. Ol diňşirenip ýatyr. Yoldaşlaryň ukagy denen aňyp Hazımrat assa galyp usurlyk güle garawul etdi. Garawul bir ýogyn töňge ýaplanyp arkaýyn ilkilipdir. Ay aýdyň bolmasa ýaşy bolardy. Bütün töwerek görünüp dur. Hazımrat töweregini tersaldy. İyi misalaryk. Herbadlaryň bady ýatypdyr. Hazımrat ýuwaş ýürep başlady. Zynjyr tereden ok. Beýle haýal ýürep Hasan owa ýetip bolarka. Hazımrat agaçlaryň arasyna gidip barýar. Ol ýol legisi herbadlaryň üstünden barjak. Şonuň üçin ol has günne gordan gitdi. Haşal otlar, gyrymsa agaçlaryň ýürümäge täsir berýär. Inne ara bir näme açyldy. Herbadlar zynjyryň sesini eşitmediler. Hazımrat zynjyryny şaňgyrdyp has düzümlek ýadymlap başlady. Ahyrul dagyň düýbüne ýetip etegi syýry bolady. Bir ýerde otom, gyrymsa agazam adyrak, emma bir ýerde oňa ýürümäge ýyr daşlar täsir berýär. Şeýle de bolsa, ol aýagy düşoklanan ilerisi ýaly kim-kimden ýoňa gidip barýar. Iýje ýarymdan agdy. Emma Hazımratyň ýüren ýoly az, ol gyslanýar. Emma ýol ýönüne ok. İçin ýakaýyn ýaly galasy üskün, gur böwürslerini ýap gelip daga dirildi. Tuğul ýagyň şep tarapyna geçmäge gur böwürslen ýol beren ok. Dagym dyrmaşar ýalylar. Dik gaýa. Ne etmeli? Aýagyna zynjyr bolmadyk bolsa, her ederdi, ketip ederdi. Gara daga dyrmaşardy. Bir şigar galmyşdy zyrym, daga dyrmaşmaga täsir berýär. Gyýda gaýtmadan başga çäre ýok. Hazımrat pikirlenip köp oturdy. Bugunumdan göre Hazımrat üçin Abdullah ýagyny nahary berdi. Hazımrat ýok. Hazımraty gaçyrypsyň. Abdullah senin deriň soýar haramdady diýip garawly söýüp hyzmatkar getir naharyny ýynaryp gitdi. Gonjuna gor guýrun ýaly bolup garawul iki wakal gady. Hazımrat ýok. Honha Edrail ýalyp Abdullah gelýär. Garawul doňdy. Hazımrat nirde? Beder sukta. Bağışlan hanağı, men günäkär diýip Abdullah öňünden garawul diýde çökdi. Dürrü gamçy şarp edip garawulyň arkasynda oýnady. Aýaryňdan zyrny näde başdy. Hazımrat näme bolup gaçyp gitdi diýip Abdullah haýbatlaýardy. Garawul hiç zat bilen ok. Abdullah garawuly urmak üçin gamçyny galdyryny, hol aňyrdaky daragtlaryň arasy bilen zanyjyryny şakyrdyp, "Ew men bäri gelýän Hazımraty onuň gözü düşdi." Gamçyly ýerine şak goýberdi. Biýigide edip tezrek Habib Perwan hataýmakdan başga alaç ýok diýip ol pikir etdi. Ýollu. Bir gün Habib Perwan ertir namazyny okap bolandan soň namazyň üstüne oturan ýerinden ýagyş dile gelip başlady. "Ey gudratly Taňrym, meniň ýalňyz perzendimi öz penaňda sakla. O da alim döwletýar begin kalbyna eretmeýinler. Goýul meniň balamy özüme gaýtaryp bersin. Meniň ırzaguldan ýiberen pullarym onuň gözlerini gapsyn. Goýunejiz meniň oglumyň pulu satsyn. Ya Ýeri-Allah, özüň meniň oglumy azad et. Ya Pirim Hazret Ali, meniň oglumy hümmet ber." Habib Perwanyň aýaly Benewşe Allah ýalyr oturan ýeriniň ýeňdeginde göz ýaşydy oturşyna Zapar gulyny atlaýardy. Irzagul pul etip türkmeniň begine berer. Ol beg pul gowy görýändir. Belki meniň oglumy özümde satar. Huda ýol berse, Irzaguly Zaparguly jan alyp gelir. Bu wagt gapaçyldy. İçeri etlen Irzagulyny
Habib Pelwanam Benewşe de görüp bir wada ankardy. Ardağulynyň gelinäki içi pullu ağrı ýagly göz düşenden edil ýylan görünýär bolup Habib Pelwan de goýaryn galdy. Pul almadymy? Japar Uljan hany? Han meniň oglum. Ardağulyn jogap berip bilmän durandan Benewşe gorkdy. İçini çekdi. Gorkusyny saganaklap çarazydan ağlap başlady. Iki ýylym izeleriniň gapdaryna oturup gorkullaşmaga durdy. Japar Uljany getirmediňizmi? Hani meniň oglum diýip Habib alzyrap şol bir sorugyny ýene gaýtalady. Yaman hawal aýtmak kyn. Ardağul sakana Japar Uljan ahyrly ýok dedi. Satypmydyrlar? Ardağuly hawod ýene şaraplyny başyna atdy. Meni Habib Pelwan Huda ýurdy. Meniň ýeke perdendim ýalňy oglum gul boldy diýip kedin tanladyp öz düşünýänden leýirini. Ýoşdan tedýän Benewşe "Vay balam Japar Uljan" diýip beýgyryp ağlap başlady. Onun iki ýylym ezerin fetine tertlerini goşup ağlady. Habib Pelwan öz kellesine şepeliniň ýumrugy bilen urup öýde aýlanmaga durdy. Şepeliniň ýumrugy her galanyna şapyk sagyrnyň gologam ýokaryk galýady. Men gulaýyn. Allah'ın gazaby men başymdan ýenni. Dünýäde menden günäkär adam ýok. Maňa gargyşdyň diýip ol samraýady. Ahir ortasyn goýdy. Ağlayan ayağını serilip kürttürülüp durdu. Goýteňi, ağlama. Bar o jaýa diýip aýalynyň gyýylaryna içki jaýa koýdy. Benewşe gyýylary bilen içki koto geçenden soň Habib Pelwan ýöden aşap goýurdy-da, ýüden sallap bir meýdan deňşirgene oturdy. Ardağul ağa diýip, ol henidim gapynyň agyna müýnürgäp duran daýaw agasyna üzülendi. Geç otur. Meni Huda ýurdy. Otur pikirlenişeli. Düde tutup ber. İki baş neşe roly. Aklymyz durunur. Näme etmeliligimiz pikirlenişeli. İki dogun ýastyklaryny ýanaşdyryp goýşardy da neşe etmäge başlady. Habib Pelwan düýeden agzyny aýyran wagty, düden aýyran wagty maşadan fary kişmişi bilen çaý urtlaýady. Hem oğul hakkında pikir edýärdi. Meniň oglumy gum içinde bir çarwa baýtatynydan bolsa, onuň ömürlük gitdigidir. Galawym ören uly. Ne hiledip onuň içinden bir gulu tapjak. Onuň öýü ýygyna gaçar. Aşdugy bir sülbeýi warnul helak bolar. Allah Teala'sy çöp baş gymylamagy. Bu zatlaryň bary Hudaýyň işidir. O neden etmişlerim üçin maňa göz görkezýänler. Men Allah'ın hyzmatynda bolup namaz rozan ırmaýyn. Maşada gidip Hazrat İmam Rızanyň guburyna ýykylaýyn. Allah jan, men günämi geçdi soň oglumyň uğruna çykaýyn. Bu wagtlar Ardağul Habib Pelwanyň düşmany Hazımrat bilen duşşany pikirlenýärdi. Onuň neçede ýetip dilasyp başlady. Seniň aryň almak üçin men Hazımrat bilen başa-baş döwüşe girdim. Walla Imam Rızanyň haky üçin. Seniň näme hil duşdyň? Diýip Habib Pelwan sorady. Abdullah terkerde onu ýetir alypdyr. Hindem getirip saňa satjak diýdi. Durun gün Habib Pelwan galykdy. Derewdi kelli. Bir kere çaý urtlady. Ine bu boldy. Abdullah Hasanyny maňa getirip berer. Allah birdin, häzir Abdullah ýene ahala tekeler talamaga gitdi. O belki bir aýdan ýa ay ýarymdan geler. O gelende de Hazımraly saňa 100 tümeniň bäri bermez. 1000 tümenim bolsa, men o zalim alyp 1000 pare edip etini dograryn diýip Habib Pelwan has dikeldi. Bardalyň günäkär Hazımrat, o meniň sag elim çapmadyk bolsa, hiç kim gelip meniň oglumy ýetir edip bilmezdi. Men onuň dertine samanlykaryn. Habib Pelwan gyşaryp, gölemen ýaly düdeden sordy. Agzyny giň açyp goý tüstäni dik ýokary güçledi. Hani sen Hazımrat bilen başa-baş döwüşdüm diýdiňler. O ne hil boldy diýip Habib Ardağulyny sorady. Ardağuly zäherli tüstäni öz geregine içine sordy. Onuň neşeri bir kemde ýetipdi. Hem işere munyň ýaly wagtda ol Şah Abbas'yň dilalatlyk hakyny gurruna başlardy. Emma häzir onuň ýeri däl. Häzir ol gamly. Ardağuly käsedäk şaýyny ortlady da Abdullah herkerde ene biz seniň iniň Habib Pelwany başa-baş döwüşde ýeňen adam diýip öýüň bir ýetirmi közdi. İlki wada men inanmadym. Walla Hazrat Abbas hak şünnýenden soň inandym. Ayak yaraň başasyk ýaş oglan otyr. Men 200 gammamy syrıp oňa tarap topuldum. Bagasy 200 tümenler, ýöllürseň puluň alaryn diýip Abdullah gorkup men saklajak boldy.
Oy onun bakady müňtümen bolsun. Men ödenimin ağrına jykdyp, ýaş ýigide tarap uğradym diýip, Hazymrat bilen bolan wakany inisine Habiba birin aýdyp bolşýar beýan etdi. Habib Pelwan pikirlendi. Bir kere çay urtladı. Başını rardı. Hazymrat batır mert jigit. Bir namart diýip ol ýene pikire batdy. Arda goly bar gitdi öýüňe. Ersir Imam Mirzanyň guburyna ziyaret etmäge diýäs. Ýol şaýyňy tut. Sen meniň bilen gidersiň. Men goly adam kömekleşersiň. Arda goly düzesini beýlek goşlaryny ýynap öýlenegdenni. Habib Pelwan bir günäkär diýen ýaly edip başyny gamly ýaýka oturdy. Arda goly därli tüssäni öz gedegine içine tordy. Onuň neşedi bir kimse ýetipdi. Kim işler munyň ýaly wagtda ol Şah Abbasyň delalatlygy hakynda gurrama başlardy. Emma häzir onuň ýerdäl. Häzir ol gamly. Arda goly käsetinden saýyny urtlady. Abdullah Serkerde ine bir senin inin Habib Pelwany başa-baş tögeşde ýeňen adam diýip özüniň bir ýetirini urkezdi. İlki wada men inanmadym. Walla Hazrat Abbas hak şünnýenden soňlandım. Ayak ýalaň başasyk ýaş oglun otýar. Men 200 gammamy syrıp oňa tarap topuldum. Bagasy 200 tümenler, ýöllerseň puluň alaryň diýip Abdullah gorkup men taklajak boldy. Oy onuň bagasy 1000 tümen bolsun. Men ödenimin ağrına jykdyp, ýaş ýigide tarap uğradym diýip, Hazymrat bilen bolan wakany inisine Habiba birin aýdyp bolşýar beýan etdi. Habib Pelwan pikirlendi. Bir kere çay urtladı. Başyny rardy. Hazymrat batır mert jigit. Bir namart diýip ol ýene pikire batdy. Arda goly bar gitdi öýüňe. Ersir Imam Mirzanyň guburyna ziyaret etmäge diýäs. Ýol şaýyňy tut. Sen meniň bilen gidersiň. Men goly adam kömekleşersiň. Arda goly düzesini beýlek goşlaryny ýynap öýlenegdenni. Habib Pelwan bir günäkär diýen ýaly edip başyny gamly ýaýka oturdy. Ertesi ýol şaýlaryny tutup, öz ýijek-geýjek zatlaryny alyp, ýablarynyň iýimini bedesini ýükläp 2 dogan araba minenlerini Habib Pelwan aýar kim gyýlarly goşlaşdy. Men köp günäh işler etdim. Şonuň üçin Allah Taala maňa jeza berdi. Göz görkezdi. Meniň ýalňyz oglumy gul etdi. Men diýarata gidýän. Hudaý ýoluny janyny soýaryn. Ayet dua okaryn. Allah Taala erhimdardyr. O men ähli günämi geçer. Eger men günälerden ýalkansam, Allah Taala oglumy bile gowşurar. Ol biziň zapar gul janymyzy gulçulukdan halat eder. Beni uşu, gyýlarym, inilerim, hoşta bolun. Ha, ýene bir zat. Abdullah meniň düşmanym Hazymrady getirdi. 100 tümennide onu satyn alyp, men gedýän şam saklan. Emma hor etmäň diýip aýaryna kim inlerine tapşyrdy. 2 dogun jygylym dökülün ýaly daşly ýol bilen arabalaryny şakyrdyp, Imam Mirzanyň guburyna ziyaret uğradylar. Habib Pelwan doduklaryny gymyrladyp ýol boýy dowa kıýady. Şo gidip oturuşlaryny 2 dogun gusonda etdi. Gusont bütün adamlarynyň gözüne ören uly şäher bolup göründi. Olar arabalaryny şakyrdyp barmaşy şäheriň gaýraky türkmen dergesinden girip, ortaky meýdan çagardylar da sawy urulyp üstü balahanly çaýhananyň öňünde saklandylar. Kapdan ýeriniň kimdigini tanamasalardy, onuň deýişli, görmeýän adam bolan üçin derleşip çaý içip oturan adamlardy. Gyşaryşyp keyp edip ýatan neşebentlerem üçerilip Habib Pelwany aradylar. Pelwanyň egine ýatkynjak atynan türkmen biçüli agyr çäkmeni onuň golukdugyny merak eden ýaşardy. Ol çaýhana gelen wadyna batly ses bilen salam berip içeri girdi. Ol tördäk hal şoň üstüne geçdi. Şep golunu ýelek ýastıga berip gyşardy. Bir daýaw mihmanyň özüni göwün etýän adamdygyny mereke ýam aňdy. Derlew çaýhananyň çinnäki hümürdir ýatyşdy. Biýagda ýetgende oturan ýaş ýigit çaýhanaçy mihmanyň gelişini üýtgeşigrak gördüm näme? Ýöde bir jele gaýlaryň adamy däl bolmagy semellip içinden çenetdi de derlew Pelwanyň garşyna durup oňa egilip salam berdi. "Näme ýumuşyňyz bar bolsa, aga buyurun" diýdi.
Çayhanasynyň ýüzüne de garaman Habib ondan çay soradı. Soňam ýüzüni agratyp güle galdyryp, iki tane piti getirdi. Ardaguly atyny arabadan muşadyp naharlap, suwlap, soň çayhana geldi. Habibiň ýanyna turup ulum çay içmeye başlady. Onu ýança ýaş çayçy, iki tane içi pitili, ullokan şah kätäni ýanynyň petde çöregi bilen ýasy mejmeňiň üstüne getirip, bir mihmanlyň öňüne goýdy. Ýag bilen, sary bugu bilen ýüz gaýmaklap duran pitiniň içine Ardaguly şemşet naýlanyny piti ýagly et hem yer almadyr nokutdan dol eken. Nahara yaman näli allyp, o dinsiniň ýüzüne etdi. Yaman bolmasa, hani ilk allyp, Habib agasyna garaşdy. Uzak ýolun gelen iki tane ağaç dayaw adam, piti näçe ýagly bolsa, dessine şakyatany boşatdylar. Ardaguly gözüniň gytagyna aýlandy. Bular tarap seride oturan çayhanasy ýaş ýigit derew ýerine galdy. Gelip mehmanlara "Näme buyruk bar?" diýip fars diline sorady. "Ataň öýdemi?" diýip Habib pelwan oňa kürt diline sorag berdi. "Beli aga" diýip çayçy başatdy. Habib pelwan geldi diýip "Men çayhanada oturan kakyňa habar ber." Baş üstüne diýip ýaş çayçy çykyp gitdi. Habib pelwanyň sesini eşitden merekeniň bar oňa ankaryldy. Neşedip yatan piyadalaryň bary tirtigine daýanyp pelwana tarap gaňyrdy. Çayhanasynyň kakasy näme gerek? Onuna bir sıra soran ulhan kim bolmazdy. Neşedip keýipden çykardyk diýip Ardaguly öz içinden pikir edip, enesiniň ýüzüne nägilik göteretdi. Çayhananyň içiniň hümürdi artyp başlady. Tanamayanlar bir geň daýaw adamyň kimdigini sorady. Tanayanlar Habib pelwanyň tarypyny ýetirip urady. Ýaş çayçy gelip, "Sizi kakam çagyrýar" diýdi. Habib pelwan bilen Ardaguly ýerinden turup uranyny ol ýene, "Pelwan aga, men sizi tanamadym. Şonuň üçin hyzmat etdim, bagyşlaň" diýip, ikinji gata çykýança ötünüş sorady. "Buýruň" diýip Habib pelwany balahanyň gapysyna açyp berdi. "Salam aleykum" ýazan aga diýip salam berip iki dogun tirkeşip kapydan girdi. Öýesi daýaw garynlyk saar takkyl piyada ýerinden turup görüşdi. Hersi bilen görüşenden soň hana boýurun saar takkylyny sypady. Onuň sakkaly eňigiň aşagyna 3 barmaga çenni uýunlukda garadyň edip gyrşalypdyr. Ýaşy 50den geçen bolsa, onuň ýüzünde ýekisi ýygyrdam ýok. Bu bolsa onuň agryş etmänligine, gara gün görmänligine, gaýgalady çekmänligine şaýatlyk edýär. Haliniň üstünden Bularyň aşagyna oturmak üçin ýörüti tikilen düşekse ýazdylar. Mehmanlar oturmadyna öňlerine çay geldi. Soň dürli tagamlar gelip başlady. Öýeti Habib pelwanyň ýüzüne siňe seretdi. Pelwan, "Bizi ýeňen türkmen nähir adam?" diýip haýran galyp sorag berdi. "Men o türkmeni gördüm" diýip Ardaguly ara goşuldy. "Men Abdullah hanyň ýanyna baramda, ol maňa bir ayak ýalaňyz oglanjy görkezip, "Ine, şoglan Hazymrat" diýdi. Men hanyň sözüne ilk wagt ananmadım." Ardagulyň sözü berindi. Çaýna har geldi. Ýeri biçilenden soň sözüniň ýerinde dowam etdi. Hezreti Abbas'tan andy çenden soň men onuň sözüne anandym-da, uýun gam mamalyp menem Hazymraty topuldum diýip, bir dedi Hazymrat bilen bolan wakasyny görüň berdi. Allahyň gudraty güýçlüdür. Bir kidijik ýaş ýigit ýurda meşhur Habib pelwany ýeňer diýseler, kim onanar? Bir ýerde bir gudrat bardyr diýip öýeti ýazdan haýran galdy. "Men köp günäh iş etdim" diýip Habib söze başlady. "Adam öldürdüm. Asuda turan ýylaty taladym, ýetir aldım. Ulgarnak satdym. Meniň eden günälerim üçin Allah Taala maňa göz görkezýändir. Ha, baýdanyňyz dogrudur. Towba etmeňiz gerek" diýip öýeti ýuwup berdi. "Men häzir Amam Mirzanyň gowruny ziyaret etmäge barýan. Gaty dogry edýärsiňiz, onuň soň Kerbala-da gidin. Allah Taala belki günäňizi geçer. Allah Taalanyň dergahynyň giýindigi hem onuň resmindar geçirmeli hakyny köp görüň edip, ahyrin ýatsa namazynyň soň ýatdylar." Habib pelwan, "Vilayatyň iň tanymaly adamsy. Akyllar ýazan agady. Meniň towba edip ziyaret etmegim makbuldy. Dogry. Men Kerbala-da gidip amamlaryň gowruny ziyaret edeyim diýip, uýunly ýyjyp pikir edip, ahyry uka etdi." Daň namazynyň soň Ardaguly ýawsyny naharlady. Suwa ýakdy. Ýazdan agwylyn oturup iki dogun çay içip nahar ediler.
Öýesi ak pata berip iki dogany ýola saldy. Daýa uýaby ýene şakyrdyk, ýeňil araban çekdi-de, jygylym ýola düşüp jürgüleriň arasy bilen iki dogany loňkulladyp, guşlugy tarap alyp gitdi. Guşondyň harabasy ýerde bardy. Atly ýolagçylar bir iki doganyň ýerininden ýetdi. Salam helikden soň ýene goýup gidýärler. Piyada, düýeli, eşekli ýolagçylaryň ýerinden bolsa bir iki doganyň arabasy ýetdi. Salam helikden soň ardaguly olaryň saglygyny soraýa, nire barýanlyklaryny soraýa. Ýolagçylaryň köpüsi maşada ziýarata barýanlyklaryny aýtdy. Dogry, her adamda bir kemçilik bar. Kimiň şagaty bolanok, kimiň şagaty duranok, kimiň başaýlanýa, kimiň aýaga agyrýa. Garaz, maşada gidip ziyaret etmek üçin her kimiň özüne ýetesi derdi bar. Anha ýene bir araba gelýär. Ol näçe aýagyny şifa tapmak üçin gydyrmamy maşada barýar. Bular indi iki araba bolup goşulyp gitdiler. Ýöňde ardagulynyň arabasy, aýdyna keselbent aýallynyň arabasy. İki araba tirkeşip maşada bakan barýardy. Ahry uzakdan maşa şäher görünip başlady. Ilki bilen Hazreti İmam Mirzanyň guburynyň gümmedi symgydyl gabarlyp göründi. Sada kalyp oňa gydylmam diýerdi. Gydylmamyň gümmedini gören matlaryna her haýy billik sürelerini okap tügül galdyrdy. Ayet okanlaryndan soň her haýy öz içinden öz dileglerini etmäge başlady. Tabip pelwan, ya Hazreti Rıza, ya gudratly imam, meniň ýakly günahlarymı geçip ýalňyr perdendim, zafar guluzany sagaman özümi uşur diýip ýüz tutdy. Kezelbent aýal, ya Hazreti Gydylmam, owul Allah galy berse sen, maňa öz watanymy, ýylmy görke, soň ölsem armanym ýok diýip dua etdi. Kezelbent aýalyň äri, ya Hazreti Rıza, ya beýik imam, meniň aýalymy ýaş balalaryndan gaýry salma diýip münazir etdi. Rızaguly, ya Hazreti Ali'nin nesli, ya güýçli imam, meni bu garyplykdan diýinler. Meniň sürü malym bolsun. Hasylym ýyl-ýyldan artsyn diýip ýalbardy. Habib pelwan bilen Kezelbent aýalyň Maşa şäheriniň birinji görüşlerdi. Dogry çeken köçeleriň uğruna hatar oturan balçyk çaýlary görüp haýran galdylar. Ýoluň ortasyndan uly tozan turdup barýan arabalar şähere aralaşdygyça o jaýlar has ululyp zeminne gürelýärdi. Uzakdan gök kümmetli beýik minaraly mescidi görüp, çölüň garakçyly Habib pelwan agzyny açyp başyny ýaýkady. Haýran galdy. Olyny hiç tat pikirleşmän. Agzyna gelen atlaryny tanap, beýik imama ýalbaryp barýardy. Köçäniň iki gyrasyndaky jaýlar gyzyl, gök renk salynan epme gapyly giden dukançylyga öwrüldi. Indi orta bir dukanlaryň öňünde ýeňsiz şäkmenli, başa telleli, şowkelleli parslar, sürü telpekli kurutlar, kedijek bagana telpegini hekkerdip giyen Azerbaýjanlylar bütün gögrüsini gara sadyry bilen aýallar gaýdy gaýmylyş bolup berdiler. Bir bastyrmanyň aşagyna satyjylar uly gyýkyly gelip öz zatlaryny satýardylar. Ýeňsiz şäkmenli ulyr moýly adamyň Nany Mehmedabady diýip gaýtylap gyýgyrýanlygyny Habib pelwan aňşyryp özüniň açlygyny öýdi. Hani bir ýerde düşlemersmi diýip ol orda awlynyň bugüne dörtdi. Şukur taraýa baralym ýa, daş taraýa diýip ol Habibe sorag berdi. Men haýsyny barjagyny bilmän, ýöne tiýrek bir ýerine barsaň bolýar diýip Habib öz agasyny ıstady. Arda awlynyň arabasy daş düşelen giň dergöden şakyrdyklap giyip başlady. Dergödeniň bir tarapy giň şaýhany bolup, ikinji tarapy dükany. Dergödeniň üstü ulyň giden balahanaly jaý bolup, onuň aşagyndaky dükanlaryň ýöňe bastyrmady. Arda awly atyny arabadan moşadyp onu naharlap gelýänçe, Habib pelwan şaýhana girip üstü düşükli agaç tekiniň üstüne oturdy. Bu şaýhanada Saraýmanyň keken. Habibiň öňüne çaý geldi. İki tane gaýnap duran äpet sary hemawaryň gapdandan aýratyn tekiniň üstüne gabarly oturan ýüzük popuş etli adam Saraýmanyň öýde bolmagy çemeli. Ol adam şaýhanasy ýaş ýigidi ýanyna çagyryp bir zatlar tapşyrdy. Soň o ýigit gün Habib pelwanyň ýanyna gelip, "Naharam ýermisiňiz? Sediri tügeden palaw, işe getinden piti bar" diýdi. "Ýoldaşlarym gelsin. Palawym pitemýär" diýip Habib pelwan o ýaş ýigide jogap berdi. Saýçy ýaş ýigit agaç etlirak seýirdemem, görnükli murda ýoğun Saraýman bilen bir hili ýüz keşbiniň salymdaşlygy bardy.
Şonuň üçin Habib Pelwan bikizini atyly ulyp şene diýdi. Saraymanyň çekip oturan galýanyny Habibiň gözleşdi. Galýan ak. Saat adaplar bilen bederin ullukan suwly çilimdi. Onuň düdesem gargy tüýlük ýary bereli uzunly. Habib Pelwan ol saraymanyň galýan çekip giň agdyndan goý tüsýän goýberişini hayran galyp oturka. Ardagy bilen beýlek gürlüşlerim gelip ýanaş oturdular. Keselbent aýal erkek adamlardan çekinibirek öz ýeriniň ýydragyna oturdy. Bularyň çaý içmäge başladylar. Ya saýçy utonýan ýaly çekine Ardagynyň ýanyna gelip onuň gulagyna sawuş çakdy. Ardagynyň ýüzi ýatyrly. "Getir, ýokman getir" diýdi. Birazdan soň ya saýçy tiriyek galýanyny getirip onuň ýaglyk ýaly kizjek eski düşejigini ýazdy. Sıratyna otlap bir maskal tiriyek güle düdesini, syýygyny, züwtegini düşegiň üstüne goýup gitdi. Ardagyl sesini çykarman bir salam tütedip, ahyra syýygy bilen düdäniň sapyna tyrk gelip katdy. Boldy Habib Pelwany, "Gel senem bir baş urdydy." Men gaýdyp şu neşäni agdym almazlyga gydylmamdan kasam etdim. Elim agyrsa-da, janym çykdy men gaýdyp tiriyek çekmen diýip Habib Pelwan synyp aýtdy. "Beýrulu şert etmeler ekeniň. Ol şerti bolmak gatylgyň üstüne bor" diýip Ardagy ýenisiniň güýüni geňirgen seretdi. Keselbent aýalym, onuň adamsam Habibi aňkaryp seretdiler. Birden keselbent aýalyň açyk güýüne Habib Pelwanyň gözü düşdi. Onuň ýüregi jigläp gitdi. Keselbentniň ýüzi ýapyk bolan üçin bu wagtda sen Habib onuň ýüzüni görmänli. Ýa-da bolsa ony Habib tanady. Bikki jizik gyzdy. Ýeme üçin ýejeti bilen bu gyz herrik galanyň gapdaryna ýelmek, helme ýok berdi. Ereme ukisi birden onuň ola tarap atlaryň ýüzüni tallalar. Ýene gyzy gasyp entek gala golery manka. İkatly bolup olaryň öňüne aldylar. Bu gyzy ereme ýüzüniň uğruna atyň üstüne oturan ýerine kakyp aldy, dağa tarap gaçyp gitdi. Habib nähir güýçlenmärdi, onuň ýenesini ören kıyynlyk bir ýerine öňüne basdy. Täze ol aýal görme goýdy. Hem agajetli daýawdy. Habib öz etmişini ökünüp ýüzüni sallap bir meýdan oturdy. Birdenem "Şeň aýalyňyzyň ejeti barmy?" diýip ziyaratçydan sorady. "Satyn alan mülkdar ol aýaly hyzmatkä edip işledýärdi" diýip ziyaratçy gurrun etmäge başlady. Görme goýy bolan üçin bu hyzmatkär aýala mülkdaryň ýüregi gidipdir. Ýekerak ýerde ora görüp ýörken mülkdar duýdurman barıp aýaly ujaklyýar. Ören kıyynlyk bilen çiğrin gırasyna ýekýär. Aýaly özüni zorlukmaýar. Köp wagtlap buğdaçylyk duruşýarlar. Soňa waka aýal adam afgyrnap başlaýar. Ahyry ol biýaras bolup oragyna elini ýetirýärdi. Mülkdaryň garnyny silkýär. Gan bilen içegäniň çykyp başlaryny gören mülkdar waýlaپ ketdi. Onuň gıýkyrgyny o adamlar çöýüp barýar. Buğdaýyň at gaýtarym ýeri depelenip torj edilipdir. Aýal çiğriň üstünde oturýar. Mülkdar gapdarla gany ulaşıp ýatýar. Bardak düşünükli. Mülkdaryň uly gylyjyny hyryp aýaly topulýar. Aýal ýerinden gozulanyk. Baý uly o biçäre aýal sapym edýär. Bir aý uly ejir çekip mülkdara öldü. Habib uludan demin alyp, "Men ýetmişlerim gazylmama gelindi de gapdarymdan aýarlanyp diýip öz içinden gaýgyly pikire batdy. Sary bu tepelin ýagly piti gelip başlady. Aş diýaratçylar ýene sowamadyk ýuka bişirilen ýumşak buğdaý nany bilen pitiniň daşyna geçdiler. Gün ortadan agypdy. Çaýhana ýene bir topur müşteri geldi. Her kim ilki çaý içýär. Soňam nahar başlaýarlar. Kimi piti, kimi palaw, kimler bolsa çiýişli giýýär. Golayda oturan bir ziyaratçynyň gurrunu Habib Pelwan üntüni ýöne çekip başlady. Gürleýän adam sakkaly, meşhurin bolan keset elpekli o adamdy. Ol şu edekki ziyaratymyz ýerine düşäýde gerek. Biziň tutanma bollamy ören düdü o adam. O bize nireden goýun almalygyna öňe salyp berdi. Özüm giýje ünni biziň üçin dua okap otur. Habib Pelwanyň görleşleri bir piti bilen doýdular. Ardagy bilen keselbent aýal öz pitileriň ýarsyna biýip bilmediler. Habib bolsa ol ýagly pitiniň üstüne ýene bir port palaw goýdy. Töwürallandan soň Habib Pelwan Ardagyla ýanky gürleýän keset elpek adamyň urky
Şol adamdan salgalyp gitdi. Şolaryň tutulmalygyny näçe pul soragy berdi senem tut. Men häzir dukanda aylanmak içecekdim. Habib çykyp gitdi. Bastırmanyň aşagy dol satyjy. Her yüz başyna gıýgyryp zatlaryny tapdy. Her hili ýyslutlar, soğun keber, sarımsak, narpy, näne, talhun. Habib bu ýyslutlary kendiňiz bermen, gıýkylykly bastırmanyň aşagyndan basymlap çykmagy çalışdy. Göçäniň iki gydam hatar giden dukançylyk. Olaryň eplemeli gawsalary gapynyň iki gapdaryna boýda şup eplenjek dur. Dukanlaryň öňünden gaýda gaýmalaşyk alyjylar, müşteriler iki baka gelmediler. Göçäniň orta arasyndan uly tozun turdup daýaw goşatly ýalpyl lowuk täze paýtullar, horatly şakyrdyk arabalar, ýeşekli, gatarly düýeli ýolawçylar häl işini geçip dur. Habib bir dukana girip gördü. Üstü halaly Dirlaw kalan aňarsyna ýaş dukançy uzun arşyny ýerine oýnap otur. Kapazalary dürli matadan ol. Gel aga diýip dukançy ýerinden turup, nah matalary, ýung matalary, soň ýüpek matalary açyp matgal gerekmi? Bir gerekmi? Begret gerekmi sanap başlady. Habibi hiç tat gerek değil. Ol derrudaş çykdy. Ol başga bir dukanyň agzyny teretdi. Bu dukanyna matamarlykdan başga kögüş göň ýarlatlarym. Habibiň gözi birden başga zada düşdi. Honha tiryek şekilýän şaýlar, sıra guppa, düde, uzu burmalyza syh, zütük. Habib o zatlardan ýüzüni togup geçip gitdi. Habib başga bir dukanyň deňinden geçip bilmedi. Doguluk kediri han tüwesinden haltaran agyzy şögür düşüp dur. Beýleki bir urda gyrmyzy boýaw, çek boýaw, pek milyar gerekli zatlar görnejek dur. Bu dukanyna dol haltaran agdyndan şowup görnüp duran hol, pisse, dürlü tary, gök şebli kişmişi, çiğ, bişen nohut, incir kişderi, şäniň ýerine hol maňly salynyp uğradylan şetdalyk işderi. Habibiň üntüni ýödüne çekdi. Aňyrda haýwatly çilimiň uzyň döwsüni sowaryp oturan hemel dukança Habibiň göz düşdi. Bir şol saraýman ýa-Allah. Eýen bu taýyk nähir geleýdik diýip pikirlerini. Toňol nohutluk işmişden bir gada galyp süýesine oýdy, eýdine örildi. Daş taraýan şaýganasyna gelip girenden Habib saraýmany etdi. Meşhurny takdarly temiz adam galyanyň uzyň naýyny sorup, burnundan agzyndan goý tüssäni goýup, tögüröni kökede otur. Edil ýanky nohutluk işmiş alan dukanyna adam. Bularyň geýimleri meňdeş. Habib hayran galyp, gelip yeni öňkü nahar ýerine oturdy. Görse, Ardawry bilen ziyaratçy ýoldaşy ýok. Gedelben aýal bir çetde ýygyrlyp otur. Habib kedini çykarman baryp, ol aýalyň öňüne bir gysym nohutluk kişmiş dökdi. Yine öz ýerine gelip oturdy. Ýaş şaýçy gelip Habibiň garşysyna ýegilip durdy. "Näme hyzmat balaga? Şaý getireyinmi?" diýip ýoşa sorady. "Ýok, şaý gerek däl, suw getir" diýdi. Soň dukanyna saraýmany meňdeş adam görünýän şaýça habar berdi. "He, dogry, o meniň kakamyň doganydyr" diýip şaýça suw getirmäge gitdi. Ýaş şaýçynyň getirip beren suwuny içip bolup, kedelibin aýaly tarap Habib seretdi. Kedelibin aýalyň özüne çiňerip seredýän görüp Habib ondan "Meni tanadyňyzmy?" diýip sorady. "Ha, bu tanadym. Meniň ejemiň öldürilmegine sebäp bolun. Meni 20 günümden aýryp bu agyr derdi kede waradan şo zalim siz ekeniňiz" diýip kedelibin aýal horja ýaňaklaryň üstünden sıyırýan ýaşyny inçejik barmaklarla tüpürdi. Habib aýala jogap bermän, ýökünç bile başyny ýaýkady da aşak bakyp agyr ünje etdi. Garan katly suwranyna çaýganada şemsira ýakyldy. Ardawry bilen ziyaratçy gelip Habibiň gapdalyna oturdy. Ardawry mollanyň görnüşini oňa gürrüň edip başlady. Gapydan usullen girdik. İçki tamamda iki tane adam ulu kalmagal edi. Biri-birinin tüýügini sözdüremeydi. Men içki çaraca açyp içki tamamı aşykladım. Ol iki adam şeş-beş oýnaýar eken. Meniň hereden maňynylmak esemeli. Biri ýerinden laňa galyp oýunlaryny ýygyrdy. Meniň ýat oboldugymy maňyp "Gel, geç otur" diýdi. Bir ikimiz hem içki tamama girip haýsynyň şo molladygyny bilenimizden soň habarmy berdik. O molla bir ören umut garşy alyp, giýje gününi biriň üçin dua okujykdygyny aýtdy. Ýoldaşlarymyzyň beren puluny az gördü diýen. Ýüzüni turşartdy. Emma meniň aklym sanap sözüne oldudy. Bütünlüğü başga adam olaydy.
Koyun alacak yerimiz salı verdi. Koyun alacak yerimiz salı verdi. Neyse koyun almalılığımızı, hem neyse pul tölemellüğümüz aydıp berdi. Son, ertir namazdan son, say şöreğini deyip, bana karışıp oturun. Benim özüm saraya varıp piri, Hazreti İmam Rıza'nın kuburunu özüm alıp bararın. Men birinci doğanı, size okap vererin idi. İndiğin ehli günahsinden sahiplanır. Bu da yol verse, belki oğlunu da oğuşar dedi. Bir yakımlı gurrunları eşitip Habib Pelvan güleşirli. İş bitiripsiniz, gelin oturun. Ağzı görse bulduk. Sol goğupiziden yine yelin deyip Pelvan yoldaşlarını yer görkezdi. Garankı düşönünün şahikana ziyaret sıradan doğrup başladı. Yaş şahit şirip kezelbent ayali zayın şünküne geçirip onun kaptırının eğerini yer görkezdi. Onların beri yüzünün ırdağılı yüzün Habib'e yer verip, bağışlam, mihmanın iyidi üzülmen yönü gelip dur. Sayhane mihmanın pür doğru. Sonra da mihmanın iyidi üzülünü. Son kelenler zordun, ayağı üstüne oturmağa yer tapılıyor. Sayhananın iyisi Saraymanın mihman köp geldi. Ağ yerli adarına del. O bıdatların öğrenişen olmağı çemeli. Sol galyanın kökede otuyor. Onun oğlu yaş sayısı oldu. Edil kodunuk yalıp pırlanıp ehli meyreke sayın ahar verip yetişiye. Hiç kime emehetler koyunuk. Pulunum her kimden vaatın alıyor. Nahar yen gışarıya. Derrugum ukağı diye. Habib Pelvan nagam nahar idi. Pulunu hadaplısanna. Habib o yaş sayısıdan. Yaman mihman kän gelile. Bir şehirde hengiden başka sayhana yok mu deyip soradı. Ağa, sayhana ören köp. Her edimde bir sayhana var. Yönü ziyaretçi haf köp. Entek nemen görüyen? Bu vaat yaz vaati. Güyü hafil yığınlarından son bir ziyaretçi dökülür görüyün. Yeki sayhanlar der, ehli mihmanhanalırım, yaşalayan ölürüm, hatta dukanlarım ziyaretçiden doğulur deyip ya saati düşünürdü. Ertir, dan bilin her kim namazı koya. Sayın için bir doğum şöreğiniyen gazılmama taraf ziyaret uyumurluya. Habib Pelvan namazdan son öz tanış dukanına gidip noğutluk kişmiş küncülük halva alıp geldi. Entek nahar tayyar değil. Onu dedip yankıda attırılın çay içtiler. Ardağuli neşetti. Başı telleli, tümü burun meli göz, boyurun sağır sakkallı, yengsiz meli çekmen yerin uzun adam gelip ilk Ardağuli ile son beyleklerle kadarlı görüşmeye başladı. Sol söğün üstüdür aydı. Şeşbeş oynap yürün galmagalçı edil tanar yerler. Anıqa bir sıpayi moğlu uğrayıptır. Hani ziyaretiniz kabul olsun. Yörün benim izime düşün deyip bir ziyaretçileri Kızıl Mama taraf alıp gitti. Köçe doğulu ziyaretçi. Hemmez Kızıl Mama taraf bariya. Köpsi ören uzak yerlerden piyada geliptir. Onların arasında şehirlem var, tevcügerem, emma galapini ova adamlardı. Hemme kişinin dilin netiyana. Ya Kızıl Mama, özün yalka vörü. Ya Hedret Imam, İmam Rıza, bizim günahımızı geçiyor. Ya Hedret Imam, bana bir oğul perden ver. Derdimden mutar. Asfamı kallar. Gidenime getir deyip, her kim ödileyne diye. Yollu, yankı seçbeşçi Moğollu, diyarasıyla Huda yolluk canlı Kızıl Mam'ın un tüyal zatlar mahkum etti. Kızıl Mam'ın amaratı ören birin güverlip görünüyor. Daşı biçen kerpiçten gözünük edilip salınan giyin foğulu. Oğlunun kaptırlı asılayan demir dergüdesi var. Galanın günmatar yüzünü diyarasıların ulum hareketi Huda yol veriyor. Bütün tügürük dergüçtün, gedaydın ne oluyor? Galadan çıkıp gayrılığına akyan ulu tuğur kızıp Moğollu diyarasıları. Yine bir yap su kurbanı hulluğum Kızıl Mam'ın suğudur. Onun mülkünün münlep dayhanı işte yanır diye düşünürdü. Moğollu alın aklını ödedi. Habib Pelvan nağıyla Huda yolsunun dua okudu. Olur Kızıl Mam'ayladı. O yerde de ziyaretçilerin önüne düşüp dua okudu. Akşam ara ayrılışacak olunlu Habib Pelvan ol Moğol'la Kerbala gidip Imam Hüseyin'in Necip şehrine gidip Hazreti Ali'nin kuburuna ziyaret etmeyi maslahat verdi. Habib Pelvan'ı Irak'a gidiyen ziyaretçilere koşup koyverecektiğine söz verdi. Yine şehirlik bilen Habib Pelvan Irak'a gitmek oldu. Ardağulu bulsa arabasını şakırdatıp ovasının tarafı vuruluyor. Ardağulu Maşad'dan gelinden son ova adamları innoma Maşad'ı Ardağulu diyen adı koydular. Maşad'ı Ardağulu inileri
Oğullar bilen üýüşip arpa oroklaryny ordular, dögeklerini dögdüler. Habibiň däletiniň biňinap beni uşanyň duuruna basdylar. Habib peýalwanyň diýarasyna goşulyşyp, şol Kerbala gidişi. Inni giden wagty oňa howa salkyny. Ýa-da ysma da düşdi. Ola minni basym geler gerek diýip maşgalatynyň gözi ýoldy. Bir gün giz öýlenler, çeşmenin boyundaky uzun ýaş töwütleriň saýatyndan ýoda bilen bir bölek ýetir sürüp, 5 tane atly oba tarap ýenip başlady. Olar oba ýakyn gelenlerinden soň ýoňdaky atyň üstünde telpegin hekker giýen Abdullah serkerdigini oba adamlar guman etdi. Abdullah'nın ýeri bilen 6 tane ýetir ýüdüni sallap ýady, zordan ýerdimdäp gelýär. Olaryň ýerinden bolsa 4 tane serbaz ýuwaş ýörep gelýän atlarynyň üstünde erkelişip oturýar. Obanyň ortasyna gelip atdan düşdi. Serkerde dogumda edimlep beýik çynaryň saýasyndaky çaýhana berdi. Çaýçy gelenin ýöne adam därligini aňyp, aşagynyň çeşmenin suwakýan tagtanyň orta arasynda täzece eýran halyny ýazyp, üstüne ýasy okurdy. Serkerde düşegiň üstüne geçip oturanyň, onuň öňüne çaý, saryk sebzi kişmişi geldi. Ýetirlerim çynaryň saýasynyň bir çetine oturdular. Serbazlar atlaryna ot döküp, öz serkerleriniň haly düşeginiň daşynda tegerenip oturdy. Oba adamlary ikiden ýygynıp başlady. Çynaryň saýasyna giren oba adamlary Abdullah serkerde ýegilip salam berýärdi. Oturmaga milt edip bilmän serkerdäniň geýimlerini, ýetirleriň oturuşlaryny ankaryp dik dur. Abdullah'nın tögüründäki adamlar barha gürülýärdi. Obanyň reisi, orta ýaşanrak, murtluk temiz adam gelip egilip Abdullah salam berdi. Emma elleşip görüşmäge çekindi. Ýöne özüniň kimdigini mehmanlara aňşartmak üçin ol çaýçat ýok başlady. Peder nälet, näme naharyň ýokmy? Piti bar abi. Onu näme mehmanlaryň ýöňü boş? Palawyň ýokmy? Palaw etmek bolar. Diýip palaw geçirdi, reis geçip Kerbalaryň ýeňesine oturdy. Onuň öňünde de çaý geldi. Abdullah ýetir getiripdir diýen habar oba tiýdi ýaýrady. Ine ırdaguly maşady. Öz inilerini ýerine tirkep, alakçap çynaryň saýasyna geldi. Ol gelmäni edip eden tanyş ýaly bolup Abdullah bilen iken bolup görüşdi. Irdaguly, meniň peýalwanyň öýdemi diýip Abdullah Habibi sorady. Meniň o Hazimrady sowat getirdim. Hazimrat tüdüne işten merak üşürilip, hol yetirlerin bäri çetine oturan ayagydan zırly ýaş ýetiri tarap seretdi. Yetirlerin hemmedem ýaşdy. Olaryň arasyndan iki awragym ayagydan zırlasam Hazimratdy. O adamlaryň arasynda hümürdi köpelli. Hazimratlar ýaman ýaş görünýärli. Habib peýalwanyň golunu sap atdan agdyrnymyşmyky? Ardaguly Hazimrady tarap seretdi. Murtluk inesine çalaca ümlep ayagydan zırly ýetir göküzdi. Toňam Abdullah seredip onuň soragyny Habib peýalwan Kerbala şäherini ziýarete gitdi diýip jogap berdi. Abdullah Habibiň ziýarete gitmegini giňmirdi. Toňam Habib peýalwanyň owada bulmanyna gynanýanlygyny, Azimrad ýöretüňe satmak üçin beri getirendigini gurrun edip bermäge durdy. Bu wagt Ardagulynyň murtluk inesi märekäniň arasyndan ýuwaş-ýuwaşdan ýetirler tarap süýüşi uruldy. Eginde ýaskynjak atynyň şäkmeniň içindäki serdetini sageline mäkem tutup, Azimratdan iki gözüni aýyrman barha oňa tarap ýakynlaýdy. Ardaguly Abdullahyň sözlerini hem hümmeren vurup garşy inesine tarap gözüni aýlaýdy. Ardagulynyň garşyndan Abdullah bir zat baryna aňyp, onuň eňe diýen tarapyna ýetdi. Habib peýalwana salam edip duran daýaw ýaş ýigit ýetirlere baka ýetip barýany gördi. "Hey, Batyr, dur" diýip satlyga ýerdi. Azimradyň üstüne awanyň kyrlan ýigit sakka durup Abdullah tarap etdi. "Ha, saňa diýen, han bärik gel. Meniň ýanyma gel" diýip Abdullah öz ýanyna çagyrdy. Onuň elinden terdesini alyp, "Ha, Batyr, alaň aryny şeýdi aljak bolýarmyň" diýip onuň üstüne ýerdi. Ardaguly, Habib bolan urda men Hazimrady oňa 2-3 minut atardym, arman ol ýok. Häzir sen öýüň ýaşylygy. Gel men saňa 100 minut ataýyn. Boyunna ýüpsalla alyp git. Soň gursenki, işlet gapyňdy, işlede agyň arnal, 2 golny çap, ötýär özüňde. Ardaguly pikirlendi. Märekeden hiç gün çykanok. Saýçy mezimi bilen getirip mehmanyň öňüne piti goýdy. "Guly başyma ýapaýynmy?
Bir tümüne de maňa gerek däl. Ul gerek däl. Ardagul sakyryp durdy. Emma Hazımrady men tatyn aljak. O meniň düşmanym. Onda meniň arymmy? 50 tümene bersen aljak. Men Hazımrady gala detsem, o maňa 200 tümenimi getirip berer. Emma onu azat etmek bolmaz diýip Abdullah söýde başladyna, Ardagul ara düşdi. Onu azat etseň, sana ýagşyda pul getirer. Sen halap bol, zut kaçyp gider. Ýok, ol batyr kaçmaz. Mert ýigit ýaran söylemez. Menden ýan. Ol hökman pul getirer. Ýöne onu azat etmäge men gorkýan. Senim gorkýamyň diýip Ardagul geň alyp oň sözüni böldi. Ýok, men ilki degmesem, o maňa degmez. Men o tarapdan gorkamok. O meniň ýaranlaryma hedil bermedi diýip gorkýan. Şonuň üçin men onu azat edip biljek däl diýip Abdullah düşünürdi. Hiç kimden tes çykanok. Melike bir wursun Abdullah Ankara'ya, bir wursun Hazımrady berdi. Ardagul Hazımrady tatyn aljak bolsaň, al ýogsa da nahardan soň biz maşada tarap gideriz. Maşadyň bazaryny men Hazımrady sataryn. Aýyp pelwan gelenden soň, seniň Hazımrady satyn almanyny eşidip saňa gaharlanar. Hazımrady gözler, emma hiç ýerini tapyp bilmedi. Tapaýandy. Onun teýäriyeti öz satyn alan guluny se horlatmaz. Şuatlary düşünýärmiň? Diýip Abdullah Ardagulyň ýünesine erdi. Düşünýän diýip Ardagul sarasy deslendi. 50 tümeni Hazımrady satyn alyp bilmejegine mazal göz ýetenden soň ol 60 tümeni, soň 70 tümene dilep başlady. Abdullah hem Ardagulyň Hazımrady hökman satyn almalygyny aňýardy. Şonuň üçin onuň bagatyny kemmeýärdi. Bütün eşitip oturan Hazımrat doňun ýaly bolup bir nukuda serede oturdy. Beýleki fikirler Hazımratdan aýrylyşykdyklaryny aňyp barham bildirýärdi. Seyitgul gözüne ýaşaýlap, "Senti biziň ýagdaýymyz neniň bolurka?" diýen ýaradip Hazımratyň ýüzüne seretdi. Hazımrat başga ýaly serede oturan ýalam boldy, bir ýagda ýürüdi. Ol mert bol diýip salap çardydy. Onuň horjy eginden uzaklady. Hemme fikirler gurrun berýän ýaradip, "Fi, ýyruýys o wagtda barasynga" diýdi. Biziň kızgan obamda baryp, nazar diýen adamyň tapyň. Oňa men görüňizi. Bolun işleň barny gurrun beriň. Bu wagt söwda oturdy. Ardagul goltugundan bir ýalyk pul çykaryp sanamaga başlady. Döwletdäki mereke sessiz seredip dur. Mereke näsin? Eýesi gul satdy. Gerekli adam alýa. Bir ýagda ýöňden mer bolup gelýändir. Ýöne görün köpçüligiň arasynda bizden alınıp gidilen yetirlerim başlawryat ýerde. Şuň ýerde satylanlar diýip gaýgyly demalýanlar bardy. Mal satan adam. Satyn alyna bar ulun. Aýryny gördi ýa-di. Emma Abdullah bar Ardaguly. Ul senki Alla gidiber. Inna Hazımrady nämetseň öýdi işiň diýdi. Ardagul yetirleriň ýanyna gelip Hazımrady Ardaguly yetirleriň ýanyna gelip Hazımrady "Ýör, düşýärmi?" diýdi. Hazımrat ýerinden turup ýoldaşlarynyň ýüzüne ýeken teredip, sessiz ýönde goşlaşdy. Täze ýetiniň ýygyna düşüp urdy. Indi biz ne dersip, Seyitgul seslagyrmaga başlady. Hazımrat turup ýygyna Seyitgula garap, "Saga bolma. Indi seniň ýanyňda näden çeksegeň ýokdur. Mert bol. Bar horlu mertlik ýeňer" diýdi. Soň Abdullahyň ýüzüne seredip, "Namart bolluň" diýen manyda başyny ýaýkady-da, dynjyryny şaňgyrdyp Ardagulyň ýygyna düşüp gitdi. Ardagulyň goly serdetlerini urdy. Hazımradyň ýygyna urdy. Polat Khan Nazar gapydan salam berip geldi. Sagramanypdan soň, "Sağ ol, Polat Khan gelipdir" diýerler. "Siziň habaryňyz barmy?" diýip Nazar ýöz gaýnynyň sorady. Polat Khan'ın habarym ýok. O biziň obamda düşdi. Bile gelgiş tahyry. "Sen onuň gelenini kimden eşitdiň?" diýip Sadyk Serdar giýegisine soraw berdi. Polat Khan gelipdir diýip onu görmek üçin aýal gyzlaň bar suw getirmek bahanasy bilen howda tarap eňdi. "Tallaw ederim gitdimi?" "Tallaň kümüşiň ýok, bar gitdi." "Pehey bir döwletlere" diýip Sadyk loh güldü. "Ondan näme Polat Khan döwlet ýar begiňki düşäýdimi-ki? Olara bargyza diýerler. Elbetde bir sebäbi bardyr-da. Öýde onuň alymyna gidip, bozokçylyk edip, gul satyp bermesini ýigrenýärdi."
Sadık aksakkal bir meydan pikire batıp oturdu. Udoktan at toyunu kezeştirip başladı. Ol ses öýe goýlanna, Sadık Serdar'ın 4-nji ogly şaharda çykdy. Durdulu attan ýöküp düşdü-de, zalaw şahara berip öýe olgawyna geldi. Salam aleykum Sadık ağa. Sizi Poluthan çağırýar. O bizde döwlet ýaragam goýunny. Haýl etmän gelsin diýip Durdulu Sadykyň jogabyna garaşdy. Sadyk onuň bilen gepleşmäni halamaýady. Onu aňan Durdulu, Sadyk ağa, onu ýöňiz bar beriň, meniň ýene şagyrmaly adamdym bar diýip ýygyna dolandy, atyny minip Salih işanla tarap gitdi. Han şagyryan bolsa, baraýmaly bolar diýip bir hirineye gelip Sadyk ýerinden galdy. Oğlum, orada geldi diýip ulagyrna ýüzünni. Nazar hanul oňatça geýinin. Poluthanyň şakylyny deriň diýip Sadyk geýinmäge durdy. Iňňňde Sadyk ağa, oň ýüzünde ulagly orada geldi bilen giýegisi nazar 3 türkeşik bolup, begin galasynyň gapdary bilen dergede tarap ulanlaryny, ýoldaşlaryny ýüzüne urman, öýle-öýle sözleşýän ýaly bolup. Men şu gala gelmäge aýagym ädilmeýär diýdi. Eýranlylar bilen biziň agdymyz alar diýanam. Biziň garyp ýyratymyzyň betwasyna sebäp bolýanam. Şum gala. Näme üçin Poluthan bizi şu gala çagyrýar? Bular dergüdäniň 3 ýüzüni ýaş ýigit garaşaldy. Salam berdi. Soňam Sadyk ağa, ol aýwy bar beriň. Bek hakymdagy size garaşyp oturýarlar diýdi. Sadyk da aýwy goýlananyny kölegede oturan 2 tane adam olar tarapy uruldy. O gelýänleriň biriniň nazar taliplidigini, beriksiniň begen skazardygyny Sadyk tanady. Olar gele gelmäşe ilki Sadyk ağa bilen, soňam onuň ýoldaşlary bilen görüşdiler. Nazar talaply Poluthanyň kakasynyň inisidir. Begen skazar bolsa, hanyň ýakyn ýoldaşydy. Olaryň ikisem syratly görmegi gaty edermin etdilerdi. Poluthan nire gitse olar ýygyny terkep giderdi. Hanyň şular ýaly maslahatyny, käbir adamlar onuň tersine gaýtmak soraýsa, bir iki ýigitden eýmenerdiler. O döwürde han güýçli bolmaly. Tersine gaýdanlara edil öz wagtyna gaýtyp bermeli. Bigitler bolsa gözsiz batyr, garadan gaýtmalardan ne. Sagrygamanyň soraşylynyň soň Sadyk aýwy tarap gitdi. Onuň ýoldaşlary bolsa begen skazardagy bile galdy. Poluthan süňňi ýeri, agajetli görmegi daýy adamdy. Onuň gahar gelenine gülüp duran gözleri ýitelip, giň maňraýyna kese gatynda bildirýärdi. Salam aleykum diýip Sadyk kapydan girdi. Wa aleykum assalam diýip Poluthan onuň akyllar ýaşurlygyny, gary Serdardygyna hormat goýup ýerinden turdy-da, ikeni dolup görüşdi. Öýde turan adamlarym hanyň ýygyna ýerip, ýerinden turup ýeke-ýekeden görüşdiler. Emma bir ýerinden turmady. Sagrygaman soraşanlarynyň soň han o goza teredi. Hani Sadyk Serdar, gel geç, men ýanymda otur diýdi. Poluthan maňa şu ýerim bolýar diýip, ol töre geçmän ozagyň başyna oturdy. Poluthan nagsylap ýerinden turup Sadyk bilen görüşenni, öýüňe ýetdügületýär begin ýerinden turmany üçin, garry Serdarym onuň bilen görüşmedi. Bir ýagdaý Poluthan gözi bile görenne bolsa, bir ýaramaz ýagdaýyň sebäbini soramady. Çünki olaryň agdaradyklaryny, bir-birleriniň gaty jetdiklerini oňat bilýärdi. Poluthan, men size gaty tyýlanym üçin şakylyňyza geläýdim. Ýogsa bu gapydan ýönelik bilen girmejegimi şert edipdim. Poluthan tyýlanym üçin seniň bir ýere şagyrylmagyna garşy bolup bilmedim. Ýogsa murunny bu ak gala aýagyň şekaýeň men özüm toýnagyny gyrardym diýip bir gaýbat atdy. Garry Serdaryň guru gaçlar çatyrly. Bege tarap gaharly çiňerli-de ýerinden gozgundy. Ak takkal sanrady. Toň Poluthana garap ýene rahat oturdy. Bege hem mollyp Poluthan gaharlandy. Toňam mülayim ses bilen, men seňem kimdigini gowtanaýan Sadyk agaňam diýdi. Han guru ardynjyrap, begin gapdaryny oturan bir nätanş adama garady. Bu soňy inni gurruňy dowam edýär diýdi. Ol ak hilleli, soluk, ýaşyl ary ýüpek ýekdaýly sarymtyl takkal, ýuwan ýylmyrak sarýagyr näme tanyş ahun Eýranlynyňdy, Buharanyňdy, Fiýolynyňdy gepleşine maksus bolmadyk türkmen dilinde bir hil şalgyrt gepler tözün dowam edip başlady.
Arayadımın padişahı Muhammed Şah'ın üstüne Çingiz Han'ın talan sileşir dökülünü. Şah'ın vilayetleri, galaları iyidliğine siyiniyen vaatınna Celaleddin'in yol başlığı bilen Türkmen atlıları basbalıcılara karşı görüştü ulu ederminlikleri ülkede deyip mihman anık misalda getirip buluyor. Türkmenlerin batırdığını, edermenliğini, sarıyağız mihmanın ögönünü begenip, Polotkan yüdaşıklık bile irgir oturdu. Yelmanıp güldü. Sağır takkallı mihman, Mongolların hükümeti vaatındaki işlerini misalarla görkezip, Bayram Han'ın geten derecesine çenini gurrun verdi. Oğullar hakkında aydıp, son Selçuklular dögürünü, Türkmen atlılarının te Arap yurtlarına çenini barıp getenini, hem görkeyen edermenliklerini zikmecik aydıp berip oturdu. Polotkan'ın begen yerliğini bilip, mihman ödününün koşup Türkmenlerin ögüsünü yetiriyedi. Bu atlar kapıdan, Salih İşan Nağı'nın salam verip gelmegi bilen, mihmanın gurrunun ağrası kesildi. Bu gelenleri öğe yeri dügületyar, hem onun mihmanı dik durup kadarlı karşıladı. Emma Polotkan, Sadak Serdar yerinden turmanı görüştü. Dağlamanın soğulaşıp olarım geçip oturdular. Barılıkta Polotkan, sıpar mihmanın Türkmen halkının tarihini şehir umut bilip, onu gati mahavatlı riyanlığını gen görüp o hakta oylana oturdu. Bu sarıyağı adamın daşını mereki üçürüp, Suriyali gurrunlarla Türkmenlerin uruşkunluğunu yığıp oturunluğunu bunun 6-7 ay yöngüm sadak görüttü. Emma nirede görünlüğün yağını salacak olup, iki gözünü mihmanın ayırman fikirleniydi. Siz kim? Türkmen nerliğine gepleşinizden ağındırıyor. Nireden gelip nire varıyasınız deyip, Polotkan yılmanık mihmandan soradı. Bir köp yerde okan adam. Bu horada medrese oturup soňum Bagdatda okuduk. Özümüzem ulu ahun. Öýümüz ojagymyz ýok. Bir Huda diýen galanlarız. Sizin adyňyz näme? Biz özümüz Seyit. Seyitlere bolsa tekeler hoca diýerler. Özümüz galanlar. Şoň üçin bize galanlar Huda diýseňiz bolubererdi diýip mihman Polotkan'ın şekinip samradı. Nerede yaşaýasyňyz? Häzir bizim mihmany. Aslında Kagwa ziyarete geçip barýasydy. Men sizi bir ýerde gördüm, şeýlemi diýip Sadık ağa mihmany sorup berdi. Mihman belki görüntiňiz diýen manyda ýegirini gysdy. Ýadyma düşdi. Gurban bolugum Seyit Cemaleddin Uriýanyň saýasyna daşyňa märekäni üşürüp Türkmen halkynyň uruşgunlygyny mahabatla otyrdyňyz. Şeýlemi diýip Sadık sorady. Mihman birden jogap berip bilmer sakyndy. Oýlandy. Rastdyr. Bir ýöwliýälere ziyaret kılıp ýörüp uğurtapdy. Soňam Sadygyň nähili adamdygy hakynda, öz ýerini, öz halkyny goramakda uly işler bitirýän ören akyllar, batyr adamdygy hakda köp zatlar eşitdendigini mihman aýdyp berdi. Ilki wada Sadyk Serdaryň Hiýo hanyň wekillerini allap, olar salgyp tölemek hakynda köp gurrun etdi. Soňam Eýran alamançylygyna garşy duranyny, ahyrny hem Abdullah bilen Selmilläki bolan wakalary jikmejik gurrun berdi. Mihmanyň öňe oturuşyny eşidip Sadyk begenni. Özüniň hemde garyndaşlarynyň batyrdygyna güwenni. Birdenem begin mihmany zatlar nigiden beri bu ulýaka diýip pikirlendi. Begin öýde meni beri öýüp öz mihmanyna gurrun bermez diýip Sadyk ünjä etdi. Dogrudan bu zatlary beg mihmany gurrun edip bermänni. Gaýtyp hanyň ýanyna öz mihmanynyň Sadyk öýüp oturmagyny halaman ol gowsuny süredi. Siz käbä diýen niýetiňiz göre, meniň sizi görelýüm bäri 6 ay geçdi. O nähili bolýar? Biz ýöwliýälere ziyaret kılıp, assa gidip barýasyp, mihman Sadygyň soragyna sapalyk bilen jogap berdi. Ziярete gidişiňiz şu bolsa, ömrüňiziň ahyryna şenni käbä ýetediňiz ýok diýip Sadyk öz ýanyny hümürledi. Sadygyň bu gurruny makhullaýany bildirip, Polat salaja ýylgyrdy. Sadygyň ýakymsyz hümürdüsini madaly eşden, Polatanyň hileli ýylgyryşyny gören mihman öz içinden, meniň maşyndan düşdiňi düşüberin. Häzir menim siziň maşyňyzdan düşerin. Göreli bakaly, kim kimi ýeňerkä diýip temany ýetgedip, gurrun tüz özüne girip tarapyna dowdy. Polatan, siz Nurberdi hanyň mejlisine goşulýan ýedileriň biri. Özüňem türkmenleriň ören uly Gökçü taýpasynyň hany. Hanaýdyň, Rus paşasynyň batyp alyjy goşunlary.
Hazır deňizinden bäri geçip başlady. Siz olaryň öňünden ýaragla çykyp öz watanyňyzy gowaramokçymy, ýa-da düşmana gaýtol bermekden gorkup başyňyzy batyryp ýaty bermekçimi? Diýip öz aýdyn töýleriniň nähil täsir diýenini biljek bolup töwrüne nähire garady. Polatkan owa edilişi gelipdi. Ýakyn wagtda Nurberdi hanyň ýanyna tekäriň äri hanlary ýygynyp şu meseleni çözmeli. Şonuň üçin Polatkan Nurberdiňiň ýanyna barmazdan öň öz akyllar ýaşullaryna salat almak üçin olar begin hogurtyna ýygnapdy. Emma Polatkanyň geň mürýän zady bu galanlar hoja nerden çykdy? Nähir bolup bir mihman Polat gelmeden öň döwlet ýaryn öýüne taýýar bolup ýaşullyň öňünde Polatkanyň öňünde bir meseleni açyp otyr. Bu suwalyň ýaşullaryň arasynda gowy boljakdygyny Polatyň özünden başga bilýän adam ýok dahry. Bu galanlaryň sorak berişi müýtgeşik gyzykdy boldy. Ilki türkmenler äri taryhlar boýunça ýögüp gadim misallar bilen mahabatlap, soňam şeýle batyr halk bolubam, uruşman batwalyjylary öz watanyny berejekmi diýip meseleni gyzykdy goýýar. Polatkan bu zatlar hakkında pikirlenýänçe arat alınmışdy. Azıcıktamaşlyk boldy. Bu wagtdan peýdaryň Salih işan. Henide senni musulman döwletleriň hiç bir ganyny ökülmän, özüniň mukaddes topragyna käpiriň nejis aýagyny bassyran näler diýip galanlar hojanyň ýüzüne etdi. Galanlar hoja bolsa, onuň sözüni makullamak güle başyna atdy. Döwlet ýarby Salih işanyň sözüniň ýygyny alyp götürdi. Salih işan dogry edýär. Bir kapırın ayağını öz mukaddes yurdumuzda bastırmaz. Galanlar hoza dünyanın 4 küncünü gözünü yetirin ahun. Men onun aydışı ýar edip gadimy taryhy aýryp biljek däl. Biz ýeke-bir kapırın däl. Musulman şahlarynyň ýa hanlarynyň batwalyjynyň hapaýagyny öz mukaddes toprağymyza bastyrmaýardyk. Olar şym pytyrak edýärdik. Emma ýaňyň ýadyňyzdadyr. Mundan 10-20 ýyl Hyýwanyň hany Muhammed Emin äri teke taýpadan özüne tabin etjek bolup Marin ýeňdegindäki gara ýaby gelýär. Mara göçüp gelmelip, Sarıgtak tekeleri höküm edenine, olar göçmeýärler. Sarıgtak tekeleri mara zor edip göçürmek üçin han goşun tartyp üstlerine barýar. Ol tekeleriň hany goştan, Muhammed Emin hany töwülle edýär. Galan goraýjylar aýal erkek diýmän ähli ýeri ýaragystan goştan ýolbaşçylyk bilen duşmana tarap şolýar. Uluganyň töwüşiň netijesinde Muhammed Emin hanyň goşuny sympytyrak edilýär. Ene şol da göçdi. Muhammed Emin hanyň özüm onuň ýeri wegege keldirim girilýär. Gargalanyň guruynyňky Monjuk tepedäki bolan uruşa bizim owamyzdan gatnaşan adamlaryň köpüsi heniden bar diýip döwlet ýary saadam güne seretdi. Eýranyň şahy Nasireddin Şah Biznurdyň hanyny öz ýanyna çagyryp, gargalany hem ahaly basyp alyp, göýekleňleri hem tekeleri bile tabin etmeli buyruk berýär. Biznurdyň hany Japar Ulhan Şanyň bu buyrugyny öýden urup hormat gazaýp edip, saňty goşun tartyp, gargala tarap emýär. Tekeler ýomutlar, göýekleňler birigip, batwalyjylara garşy bolýarlar. Bu uly höwüşdi. Nurberdi han ýolbaşçylyk edýär. Höwüş gan ökşük bolýar. Türkmenleriň goşuny eýran batwalyjylaryny sympytyrak edýär. Japar Ulhan gatşýar. Türkmenler ören köp ýehi galýarlar, olja alýarlar. Şol olja toplar häzirem Göýektepeň galadyny taklanýar. Yine de ören köp goşun bilen şahy özüniň iň ýakyn garyndaşy hemde mürdäni mar tekeleriň üstüne berýär diýip bir söze başladyna galanlar hoja 27 000 adamdan ibaret goşun bilenip begin kän goşunyň ýen sözüni tasdiklady. Hawa 27 000 goşun bilen hemde mürdäni mar tekelerini derbi dagyn etmägi berýär. Yine de şol gowuştanyň ýolbaşçylygyna tekeler düşmanyň agyr goşunyna garşy batyrlarça uruşup ilki bilen Seyit Nasyryň harabaçylygynyň ýanyna. Soň Portugalada olar gyrýarlar. Soňam tä Sarıgty çenini ýanky agyr goşunyň barnyň ýary gylyçdan geçirýärler. Ören köp ýetirem boljalýarlar. Men ýöne öz ýeňenlerimi aýdyn. Olaryň sözü sanardan geçerini köpdür. Bir öýlerini boyun egijek bolup, olar biziň üstümizde ýylla bir näçe edek solýar. Ene men özümem üstümde solup gelýän düşmanyň aralmakda hiç kimden peýda oturanmam. Ana eýlanyň biziň üstümizde alamany solar. Olar bizden näçe mal, näçe ýetir ekseler, mene boluň üstüne solup, şonunça mal,
Şonsi ýetir alyp gelýänip, döwlet ýarbeg öýdüni ýowmuk bilen sözüni soňlady. Salih işanyňy berekella, döwlet ýar batyr diýip onu götergiledi. Türkmen ket hudalarynyň hemmesi döwlet ýarbeg ýaly batyr bolup, halky goraýan bolundygyny türkmen topragyna orus baswalyjylary aýagynam çekip bilmezdi. Arman türkmen neslugyna ýa-diýip galanlar hoja ökünç bilen başyny ýaýkady. Döwlet ýaryň sözlerini sadyk ümidim dinläp oturdy. Ol sözläp barmaşy öýdünem watan töýür, ýurt goraýan edip görkezini, edil sanjy tutan ýaly ol buruljurap gowsunny. Öýdüne terede oturan politkany gözi düşenine bolsa, oleny ýoňky ýarraha oturdy. Galanlar hoja gepläp başlaryny bolsa, sadygyň gaçlary çıtaryp gözleri iterip başlady. Aradamyşlyk düşenine. Hani senin pikirin ne hildiyan ýaly dip polotkan başyny gallabyrak sadygyň ýüzüne etdi. Büýüme düşünüp sadyk. Öýesiniň başda kaýdandatlary gaty dogry diýip sözlemäge başlady. Biziň halkymyzy ýözlerini bakny etmek üçin İran şaharlarym, Ýohanlarym her ýylda biziň üstümizde bir näçe gelek çykýar. Ýa-ni ýakynda biz Ýohanyny salgyp töredik. Şeýle durmuşa biz çydap gelýär. Başga lazımym ýok. Olar her çoğunlaryny biziň bir topar ýigitlerimiz gyrýarlar. Aýal gyzlanmady, oğlun şoklanmady gyrna gelip ýetir alyp gidýärler. Mahallamy sürýärler, ýekinlerimiz horj edip ýoga çykarýarlar. Biz alaş tapman bilatlaryň baryna çydamaly bolýar. Häzir alaş tapyldy. Biz wagtlary tutunalım. Eger şeýle etsek, İran şahym Ýohanam bize batyrynyp bilmez. Döwlet ýar, onuň mihman galanlar hoja hem salih işanlaryň ýerli ýerden gyýryşyp başladylar. Bine hili gurrun bolýar. Musulmanlaryň agdyndan çykjak söz däl. Käpire tabiň bolmalymy? Eger bir döwlete tabiň bolmaly bolsa, onda musulman döwletine tabiň bolmaly. Bu galmagalyň üstüne durduly kapydan gelip girdi. Döwlet ýaragy. Nahar taýar çeki bermelimi? Polotkan ýerinden turdy. Adamlaryň galmagal destine ýetdi. 50 uş bolýan, din zalalyň. Döwlet ýar, goýun ahar çeki berdiler diýdi, daş çykdy. Ertiden merkezini çıkarman, Polotkanyň gapdaryna oturan Kerim Merdi işanam ýerinden turdy. Ol sakkaly şalyp başdan daýap adamdy. Ol kän sözlegüç däldi. Eger Polotkan birda soraýsa, ol mulaýym ses bilen saligatly sözlegüçdi. Öýde nähili mulaýym bolsa, sözlerini ýaşyr etmän dogry hem dana sözlegüçdi. Ýoň tekäniň hany Baby Gonmeginiň ogly Gara oglun hanyny. Onuň wagtynda Kerim Merdi işan, Gara oglunyň hem ähli tekäniň iň ulu ahunydy. Gara oglun dünýäden ötenden soň tekäniň hany edip Nurberdi han taýýarlar. Ene şondan soň Kerim Merdi işan öz owasyna gaýdyp gelýär. Tekäniň ganjyk tiresinden Garamaýakdan okumuş bolup ýetişen Gurban Murad işan bolsa, Täze hanyň Nurberdiňiň şonuň birlikde ähli tekäniň ahuny bolup galýar. Polotkan bilen Kerim Merdi işanyň eýdi bilen sadyk aktakkaramdaş çykdy. Olar gelmelep howlu tarapy guradylar. Polotkan bilen ahun galaryň çetine baryp aňyryp görümen, sadygyň gelerine garaşdy. Ýöňüne garaşylýandan sadyk olaň ýanyna saltyrak bardy. Gürrüňiň hanjak şekilýärini düşündiňizmi diýip, han sadygyň ýüzüne garady. Düşünmedi ýalat ýok. Olar türkmen batyrdyr diýen bolup, bizi uruş tekleýärler. Ýöne men bir zady düşünmedim. Döwlet ýar nerden beýle sözler tapýar? Ol beýle taryhlaryň bilen o. Beýle odun geplemänim maşarmaz. Beýle sözleme galanlar hoja ýurdan ulaýmasyn diýip, sadyk Serdar han özüni. Dogry, bir zady oňa şol mihman öwredýändir diýip, han sadygyň şeýle makul bildi. O nähil adamka? Ony gürledi bersek, o nähil adamdan bilmek bolar. Ol hazar diýen adam däl, käbä diýen adam beýdip, görün ýerde ýangrap ýygyp ýörmez diýip sadyk käýindi. Döwlet ýar dergüdäniň agdyny çyklap, sadygyň gürläp duruny gördü. He, o meni ýamanlaýandyr. Han ul onuň sözüni makullaýandyr. Durýar wakaly, mehmanlar urasyn, seniň mene bellerini dernip, ol hümürdedi, ýene gala ýurdy. Kitaplaryň ähli hukuklary goralan YouTube Mirasym kanaly. Polotkanlagy howluň başyna täret kılıp ýerine gülünni. Galanlar hoja bilen
Salih işanın gelýänini görüp, ýene öňkirlerini, galanyň şünkünni aýak çekdiler. Salih işandan mehman, bularyň deňiniň ötüp hogunyň başyna baryp täret kılmagy başlandyryny, Kerim Merdahun olaň täret kılşyny ýetdi. Polatdan. Bize şu mehmana düşünýärler. Onun oturuşun bir ýyl tagaşykdy. Täret kılşam edil, ýögrenjeň täret kılşýary. Ahun, näme şekulýasyňyz diýip, Polatdan Kerim Merdahun güýnüretdi. Günäsine götürüp biljek däl göli, bize şu mehmanyň ýugratlygy şügür olaýmasyn diýjek. Öýe baryp şunu namaza koşunam, tügür galdaşynam hyň edip göreliň diýip, Ahun pikirlendi. Mehmany ýene gürledip görmek gerek. Polatdan, dogry, gürledip görmek gerek diýdi. Sada galy, siz öz başdan gürrüňleriňizi soňramadyňyz. Nahardan soň sözi özüňiz bolgan. İşçek goýunyň çekdirmedinden soň begin göýünni, hanyň aýdyşýal salap gürrüňe başlady. Türkmen halkyny dargytdylar. Jewaply türkmenler, ersaralar, Buhara emiriniň begleriniň dawanyň astyna düşürildi. Heýwe etrapynda ýaşaýan ýömetler, ýemreler, sowdurlar. Heýwe hanyň gamsynyň astyna edilýärler. Biziň töweregiň tekelerini bütün tarapdan talaýarlar. Bir gün Heýwe han talasy, bir gün İran şahynyň goşuny üstüme dökülýär. Öz öýümizde öz maşgalamyň arasynda ýekejek arkaýyn diýen zalyp bilendi. Biziň maşgalamyza azar bermeseler, ayal gyýlarymyz ýetir almasalar, ýetinimiz dargatmasalar, malymyz sürmeseler bir güýçli padşah sargyt tölemäge arazy. Şonuň üçin biz ak padşah tabyn bolmaly. Ol İranyň alamançylaryndan, gyýwanyň talaňçylaryndan gorar, bizi halat eder. Biz özümiz gorar diýip döwletçiler we sadagyň sözüni berdi. Polat sagyryny galdyrdy. Onu görüp bir sözüni tapdyk etdi. Sadyk sözüňi dowam ediberiň diýip, ol sadaga etdi. Arada Abdullah Terkerde biziň oğullarymyzy sodup, bir topar gyýdy ulan ýetir alyp, mahallemiz İrana sürdi. Men haraljak diýip döwletçiler we oňa ýedi bile gidip, Abdullah bilen uruşyp, o ýakynyň mazlumlary getirmeň delegine, ýakynlaky İran owasyna sodup, gaýplar talap gaýtdy. Oňa jogap edip, Abdullah ýene biziň üstümize sozdy. Ene döwletçiläriň ýurt goraşy. O adamlar talansyn, uledilsin oňa daryna däl. Ol diňe İranyny garyplar talap, öz baýryny artdyrdy bolýar. Abdullah da edil şoň ýaly. İkisen biziň iratymyz üçin deň düşman. Eger biz Urus şahyna tabyn bolsak, döwletçiler Abdullah da alamançylygyny goýup biziň ýalda daýgaçylyk etmeli bolar. Şoň üçin hem orusluň gelmegine o talaňçylar garşy. Orusluň gelmegine bizem garşy diýip, Salih işan sadaň sözüni berdi. Siz höşürde kat petere Hakkullah ýaly düşegünden kesiler söýdýärsiňiz. Onsoň siz iratyň rahat ýaşamyny isleýäňiz ok diýip sadak gatyrganda. Ruslary tabyn urununda halk rahat ýaşar edip sadak pikir edýär. O pikir dogry dälip galynlar hususida başlady. Heýwe hany ruslar bilen ýaraşyp baglaşandan soň ruslar gadawat türkmenlerini, ýömetlери diýip pytyr etdi. Ruslar gaty resimsizdir. Hazır deňiziniň gyrasynda türkmenler oruslar bilen alalaşykly ýaşaýar. Oruslar olara kömek edýär. Ýadyňyzdadyr bir wagtlar gajarlar çolup, çeleken türkmenlerini talady. Oruslar o türkmenlere 2000 put buğday berip, o wiçäreleri aç gyrylmakdan halat etdi diýip, Sadyk Serdar mehmanyň sözüni berdi. Sadyk Serdar, eger diňçi ýaşamak isleseňiz, ruslara däl, has güýçlirek döwlete tabyn bolmak gerek diýip, mehman öz gedigine Sadyk sözüni berdi. Kime tabyn bolmaly? Gaýsy güýçli döwlete tabyn bolmaly diýip Polatdan sorady. Güýçli döwlete tabyn boljak bolsaňyz, inglislere tabyn bolmaly. Olar ruslar ýaly käpirem dälip, galynlar hususida başlady. Olar näme? Musulmanmy diýip, ýöňden de oturan Kerim Merdahun geňirgen sorady. Olaram musulman näli? Ýöne olar musulmanyň howanlary. Bary düşünükli diýip, Polatdan mehman sözüne berdi. Olar musulmanyň nähil howanlardygyny, o wanlarla uruşanlaryny ingleslere ýöldürip madal görkezdiler.
Mihman, siz käbäge diýen bolsaňyz şunyň gözüne uraň. Öz halyny diýen yerimde, mundan ýany siziň gurrunňyzy eşitmäýin, garaňyzy görmäýin diýip Polatkan dip galdy. Sadyk dagam ýerinden turdy. Mihmanlar gaýdandan soň Döwletýar begiň ýeki öýde galyp agyr pikire batyp oturdy. Galanlar hoja onuň öýüne bir näçe gündäp mihman bolupdy. Onuň bile söz alyp gitdi. Isnışdy. Türkmenleriň batyrlyk hakyna onuň köp zatlar eşitdi. Döwletýar beg Polatkanyň çekinýärdi. Polatkan bilen özüniň arasynyň yaramazdygyny ol sadykdan görýärdi. Han bilen arasyny sadlamak üçin beg her zatlar edip çykdy, emma peýda bolmady. Ýeberen ter paýlarynyň sagolsyn almady. Mihmançylyga çagyran ol gelmedi. Ene birdenem düýün Polatkan ýürüte mihmançylyga gelýär diýip habar eşitip, begenjinin tassana musypdy. Ogulynyň şinarat salatdy, ýöý bedetdi, oýnulurdy. Oba ýaşullaryny, işan mollarynyň çagyrmalyň buyruk alyp, ýödüňe maslahat boljagyny düşünip, has begenni. Emma sadyk aksakkaly çagyrmalyny göli. Onuň keýpi biraz gaçanny boldy. Bu gala girip ol arkaýyn gürläp bilmez diýip beg umyt edipdi. Döwletýar maslagatyň ilki gidişini ýaman görmedi. Galanlar hojanyň gurruny Polatkanym, sadyk serdarym haýran etdi. Döwletýar we öz mihmanynyň meşe görmegi bilen onuň eşiten zatlaryny oňa edip gurrun berenne oturunlar halady. Emma soňundan öýdüni möýär. Ine şol öýdüni ýöwmesi bilen bolmady. Sadyk öýe gelmedik bolsa, döwletýaryň öýünmesi ýaman bolmady. Bu garry serdary ýok etmedi. Öýdüne gün bolmajakdygyny olunny hasam düşündi. Galanyň çünküni çekip, sadygyň Polatkany ýamanlaýanyny döwletýar gözüyle gördü. Munyň içi garadygyny. Garry sadyk senden diýin möhüm boljak diýer. Polatkanyň ýanyna men öz öýümde ýüzüme bakyp döwletýar bilen Abdullah Serkerdi. Biziň ýyratymyz üçin deň düşman niýe? Polatkanym betet. Adam ýamanlymy diýmeň deregine oň sözüni hümmeri otur. Biziň tirämizi menden başga alamana gidip ýörenem ýok. Men onu Hudaý ursun diýip her kim başyny batyryp ýatyr. Biziň oğullarymyz Abdullahdan nähir gorkýan bolsa, eýran oğullarym menden şonça gorkýar. Meni görseler edil gyraw gören herçe ýary oğlan şoklaryň bary busulýar. Bilen batyrlyk dälmi? Bu baýlygy, maly, mülkü men nirden galanynym? Elbetde alamana gidip galanynym. Gul gyrnak satyp galanynym. Sadak gulda tüýük göýerip içi gara. Galanlar hojanyň aýdýanlyk gaçdy ury. Ors ýelse meniň işim gaýdar. Maňa alamançylyk etdirmedi. Orslar hyýgoda gul satmany gadagyn etdi agry. Sadak orsun tarapdary. Ýyratam, hanım onuň sözlerinden kyrlýar. Orsu getirmejek bolsaň, elki bilen sadak ýok etmeli. Gün ýaşdy. Garanky düşdi. Döwletýar begiň bir öýüň içinde pikir edip otur. Ol sadagy, ýöl düşmanyny ýok etmek hakyna pikir edýär. Ýöňlek bir ýyl howa öýreni syldy. Suwna wagt ýetýänçe çydap bilmän. Göwekinler ýanýardy. Öýl ýekiniň mes suwurmy üçin beýleki tiýräň suwuny ysmaly. Ene şöýl döwletýar sadagyň gamak tiýeriniň nowatyndan suwuny ysupdy. Gamaklar edeli ýel gamak ýaly bolup ylgaşyp derrew oğluň başyna giripdiler. Ul şaknaşyk başlandy. Yaralanan oldy. Ýön ölen bolmady. Şolam bir gowdat. Galannaşyk ýar yaramaz zat ýok. Galannaşyk ýaly ýaman zat ýok. O ýyl biziň wardyklar. Hem gamaklary ýerişdi. Hem olara garanna hazyr kesip köpallyk diýip beg uragy ýeldin ýadyna saldy. Onuň öýren güýçlüdigini, batyrdygyny beg gowulýady. Boluversin. Biziň hem güýçli ýigitlerimiz eken. Kimin kim urmaly? Kimin kimi öldürmeliligini ýigitlerime tawşylaryn diýip beg sadaga onuň ulugyndan öldürmek hakynda pikirlenip. Bu ýerni geçerdi. Toba. Hazımrat inne bir näçe gün mer işine syparly çölün ýerpümede ýaşaýar. Ilki wagtlary çörek gülen suwy Ardağulynyň göz getirip berýärdi. Soňa waka çemgeren getirip başlady. Soňky 3 güniň içinde oňa çöregi saçy eginden ýaň için gara ýagıza gyýzaga getirýär. Ilki gelip ol gorkup getirin zatlaryny kümäniň iç agdyna goýup gidýärdi. Ýazyr bolsa az kemi görünýärdi. Getirip Hazımratyň ýanyna goýýar. İlki gelenne
Gorkuzmajak bolup Hazımrat o gyda seyretmeýärdi. Bir gün ýerden Hazımrat o gydyň ýüzüne seyretdi. Görme göýüsi eýdi zykky. Gara ýagazy, garajy gözler ýanpdy. Sen adyň näme diýip Hazımrat düşünipli, her sözüni aýra-aýra edip o gydan sorady. Gülşehra. Gülşehra, sen kimiň gydy? Men Habib Pelwanyň kiçigiydi. Habib Pelwanyň başga näçe gydy bar? Bir gydy bar. Habib Pelwanyň öýü nerede? Ol Bagdada ziýarete gitdi. Haçan geler? Bilmedim diýip gidijik gyz çykyp gitdi. Bagdad. Bagdad nerede kädip Hazımrat pikir etdi. Mollanepetin Zöhre Tahir destanından 2 detri ýatlady. Bagdaddy Mahymjan tatırdı Zöhre. Gözlerimiň agy garasy gyýylar. Näme üçin ol beýle daşyr etdik? Innem ol bu ýerde ziyaret etmän alamasly diýemki. Basymrak geldi. Men bilen hissedýän ýaly pikirler bilen köp wagtyny geçirdi. Gaçaýyn edem, bizin zırlaýagyň bilen beýle beýik dagly uzak ýola aşyp boljak däl. Näetmeli? Bir soraglar muny inkite goýýardy. Ardawlynyň ýüregi inkesledi. Ilki baatlaryna golundan uğursaklana dönüp gijer yatıp bilmeyedi. Birden gizuklap yatirka o gelip ehlimiz qırıp ötärdi. Hazımratın adama degmejekdigini Ardawul soňa baka düşündi. Bu güýçli yetir gize gaçyp ötärdi. Soň tapçok gumanyň bolmaz. Aýagdan zırly adamyň beýik daglara çykyp bilmejekdigini de Ardawul akıl yetirdi. Muç çörek görüp saklap ýörmelimi? Ýa-da öldürüp diýmedimi? Ine bir hil soraglar Ardawulynam ýynjyrtdan açyrdy. Bir gün Ardawul inlerine ýygyna terkep Habiplere bardy. Beni şöyle oturup Hazımrat hakda maslahat etdiler. Belli netije gelip bilmediler. Bir gerek giz öýlenler. Ardawulynyň gözü Hazımrata düşdi. Hazımrat kümäniň agdyna dik durdy. Töwrüni hiredýärdi. Soňol kümäniň iki gyrasyna gollaryny diýrep, baskanjakdan ýöküp, onuň daş gyrasyna çykyp oturdy. Giyin ogly, derbilerin aptaryny balakanly ullukan jaý bar. Gaýra başlapda ugunup jaýlar bar. Ulu jaýyň Habibinki, kisi jaýlaryň Ardawulyň hem onuň inleriniň kidigini Hazımrat bilmeýärdi. Ulu jaýyň gapsyna golerak ýerde ýatan ýögüň, uğur tuğda gazyny Hazımratyň gözü düşdi. Ol agazyň uzundan ýoňdypdyr. Gaptaryny ulyň saply oňat palta ýatyr. Hazımrat ýerinden turdy-da, zynjyryny zıngırdadyp, ol gura gazyň ýanyna bardy-da, ulyň saply paltany aldy. Bu atlary ışıklap duran Ardawulynyň ynjyly gaçdy. Ýüregi tartylap urmaga durdy. Hazımrat paltany başyndan aşyryp salyp, ýanky guru tuğut çapmaga başlady. Huwa asdy. Ol gara der bolup agajy para aýrýady. Bu zarkyllygyny eşden ulmagy semeri. Ulu jaýdan benewşe çykyp seretdi. Derre uýgyna çekilip, gapyň içinden kiltlep, penjereden hyňetmäge durdy. Hazımrat beýafet agaz aýryp turanyň soň, sapan böleklerini çöplep, guzok edip, tamyň gapdyna çuwdamlap basdy. Agazyň has ugunjyklaryny, edil semawa at vermelerini erejelep çöpülmäge durdy. Bu wagt ulu jaýdan Gülşehre çykyp, Hazımraty kömekleşmäge berdi. Iki bolup, ýanky ýoganyşlary derre ýygynadylar. Hazımrat ýene bar kümäniň aldyna oturdy. Jirim, bir soğuk su getirip berdi, Gülşehre'den haýyş etdi. Gülşehre bir günlük su getirip, onuň eline berdi de ýene jaýa girip gitdi. Penjiräniň öňünde benewşe ýok. Bir onuň habar bardyr. Gülşehre üstü çörekli naharly mezimäni getirip, jaýdan çykdy da, getirip olarym Hazımrata berdi. Hazımrat o ýyda sagulaýdy, işte bir nahar ýemäge başlady. Ýene şo günden başlap Hazımrat tapan işini edip gördü. Ýerden turup gäwmüşleri süre urşýar. Olynyň içindäki ýorunjadan deste ýygyp, tebrede aýlanýan atyň öňüne dökýär. Goýunlary gyryp berýär. Düýgüni bolsa gäwmüşleriň öňüne dökýär. Agşam türden gaýdyp gelende gäwmüşler ýatagyna daňýar. Mallaryň baryny soýakýar. Gara öýüň şem gelen işine edip ýör. Benewşe de, gaýetler de Hazımrat öwrenişdiler. Tergedek görse, Benewşe de, Ardawula da, ýödünli beýlekere de Hazımrat salam berýär. Şonuň ýaltalamdan soň bir gedek Hazımrat Benewşe: "Bajy, siz köp pul berip men satyn aldyňyz. Men siziň guluňyz. Näme işiňiz bolsa buyurun,
Men ýöne ýatanymdan işlerim gowurýan. Habib Perwan ziyaratdan gelýänçe men size hyzmat edip bereýin. Iň gulmanyny ýödiýän şüregimi ödäýin diýdi. Beni uşa gelip galyp, Habib Perwanyň ziyaraty gidenini sen nereden bildiň diýip sorady. Gülşähre baryny gurrun berýär diýip Hazımrat salazyr berdi. Ayağı zınjyrly bir daýaw ýaş şigiriň iş sorap duranyny görüp beni uşa öz oğluny ýatlady. Zapar uljan nerede? Ulam munyň ýaly gullar. Ulam garagymyň çölüne. Bir ýa türkmeniň gapysyna hor homsy gelip ýörenler. Beni uşady. Onun gyýlaram Hazımratyň türkmençe söýlen sözleriniň baryny dinýäl düşünýärdi. Käbir söz düşünmedilerim. Onun aýtsak bolýan zatlarynyň manysyny gowy aňlaýardylar. Hazımradym olaryň aýdýan zatlaryny aňlaýardy. Gize kimi şeýle beni uşa gyýlaryna ýatyrdy. Ödem geçerdi. Oku tutman garankı tamda oğulunun ıkbal hakkında sessiz ağlap yatırdı. Gizi yarım tögürü oğlunu, onun kulağını zınzırın sesi gelip başladı. Eğir kurdun. Hazımradın başına neye makyal geldi ki? Zahin içi dımık deyip pencereni açıp yatanı beni uşağın yadına düşüp derev yerinin aldı. Pencereni haydan hayyap bayman usulluk gül açıkladı. Daşarı ayaydım. Yer basgan söbe günü zımzırını zıngırdadıp Hazımrat kümeden çıkıp başladı. Beni uşağın yürüğüne hutula düştü. Ol goruktusunu derev pencereni yapıp içinden kilitledi. Yönü gülün pencerenin ağdan ayırılman usulluk gülün Hazımrat'ın hareketine sıyınetmeye durdu. Hazımrat kümeden çıkıp asmana, ayı, yıldızlara seyredip bir tarafım durdu. Ol iyigini, vatanın yatlayanılmağı şemeli. Uludun kaygılı demalli. Ayağının akadın zırını zıngırdadıp ol ata tarafı uğranına, atam derev yerinin kalıp Hazımrat tarafı uğradı. Öz bağının yeten yerine çenine varıp son Hazımrat'ı basımrak geldiğini yer edip, ol başını kaldırıp yeni aşağı yedi. Hazımrat barıp atın boynunu uzakladı, mağrelini uşadı. Son onun yeni namını tipaladı. Pencereden karap durun beni uşu, Hazımrat'ın ata erişime giydirip, onun ayağını çölüp, onu eğilip uğranı görüp taslanım, arada ulu yet deyip ulu yürüyle kıygarıptı. Dergüdenin kulplu dugu, onun yadına düşönünün biraz rahatlandı. Hazımrat, öz zınzırının yeten yerine çenini, zıngır zıngır edip, gıyıp hızık eğdimliye. Atam onun ayağını yerip yoğuşu yürüye. Hem Hazımrat'ın edip berýän gurrunlara düşünýän ýaly, olam sözlerini tasdiklayan ýaly edip, başını egip kaldırıya. At bilen adam gurrun edişip, oğlun içinde köp aylandılar. Beni uşu bolda Hazımrat'ın ata, näme gurrun berýänini eşitmän, olaryň aýlanyp ýörüşine geň alyp, höweslerini garap durdy. Edil sen ýaly. Daýaw miratymy elimden aldyrdym diýip, Hazımrat öz atyny gaýgy bilen ýatlaýar. Daňa goly Hazımrat aty ýatagyna daňyp, başyndaky ilişmelerini aýryp onuň bilen hoşdoşdy, öz kümesine barıp berdi. Beni uşa pencereň agdyny aýrylyp, öz ýerine geçip geçerdi. Men oglum Zapar uluzanam, bir ýat ýerde Hazımrat ýaly musapirlik çekip ýörenler. Oň eýlerim oňa da adamlarymyka? Ya urup ýenjip ýörmüke? Bir näme oňa da adamlarymy? Arda ullagy Hazımrat öldürmek üçin tatnalylar ahyren. Olar Habib Perwanyň gelene garaşyp oturýarlar. Habib Perwan geldi. Bu ak gögün ýigidi öldürýärlermike? Beni uşu täzeden atýança uklap bilmän Hazımrat hakkynda gaýgy bilen pikir edip ýatdy. Ertir namazyny okandan soň beni uşu ýuwuşlyk bilen gelip usul bilen kümäniň agyny teretdi. Hazımrat ýok. Bebini ýeretdi. Dergüde entek açylmandy gulply. Aýagdan zırladım. Aşardan galada has beyik. Birki galadan aşıp, bir günäsi ýaşygyt Habib gelmäke başyny turan ulaýmasa. At salazy hokurunny, beni uşanyň ata düşdi. At hogulynyň aňyry başyna teredi. Şu tarapa zap korkunýar. Beni uşu şu tarapa teretse, dogry hogulynyň o tarapyndan Hazımrat ýorunjadan mas ýüklenip ýuwaş ýürep gelýär. Hazımrat ýorunjary götürüp, tamyň köregesini erejelep basdy. Soň gelip beni uşa edip bir salam berdi. Soň geçip atyň agyryndaky ýorunja düýplerini gäwmüşleriň öňüne oklady. Atyň agyryna täze ýorunja dökdi. Oýunlary iki desän gyryp berdi. Soň ýugunny öz kümetiniň agyryna oturdy. Bazy, siz ýaman tukat ýörnýärsiňiz. Gaýg etmeň. Habib Perwan sagaman gelir diýdi. Men onu gaýg edemmi? Men öz ýalyny ýolum ýatlaýan.
Ulam bir ýat ýurtdy. Eger diýer bar bolsa, öz ýejetini ýerini ýatlap aglaýanlar diýip, benewşe baş ýaglygynyň uzy bilen göz ýaşlaryny tüpürdi. Ogluňyz näme boldy? Ony ýere gitdi diýip, eneňiň aglaýyşyna gylyp hazymla sorady. Ony alamansara gelip gitdi. Haçan? Geçen ýazdy. Ýazyň başlagynda mı? Beli diýip, benewşe ýaş ýerde ankaryp beretdi. Näme, habaryňyz barmy? Ýok, habarym ýok diýdi. Hazımrat öýle dirigip beşýän ýaly. Döwlet ýarbegi. Şol gara ýüzbegiň işler diýip gaharlandy. Siz meniň ýalňyz baram ýekidim zalim tanaýaňyzmy? Şene diýen. Siziň şeniňizçi. O kim bolmaly? Meni Allahu salyp Abdullah Ferkerde satan gan hor. Döwlet ýarbegi bolmaly. Ine siziň obaňyz talan. Ogluňyz ýakdan şol gara ýüzbegi bolsa gerek. Yenesi bilen Hazımradyň agdy birji gurrun edip oturanyny, penjeren aňarsyna tyýyn edip duran şapere, ýöl ulu gyýdyna bir uşan göz düşdi. Gyýdym, şapere, Hazımrady çaý çörek getirip berdip, ul gyýgyrdy. Hazımradyň ýöňüne çaý çörek geldi. Günler ýerliğine geçip durýardy. Hazımrad melaty her gün ýuwýardy, gaşaýardy, tüpürýärdi. Ennamyna altyn çaýlyň ýaly onuň ýalpyndasyna gownýardy. Arman aýagydan zyrly, oglun çykmak haky ýok. Ýozam onu keýifläp sapmagy taýýarlardy. Hazımrad bar gownzy atdy. Benewşe hem onuň gyýdlary gün-günden hazımratlaşýardy. Ogulak adamlaryň baryna ol ýözüne alýardy. Kede uşuk ýaly garagöz şaperi hem Hazımrada aşaklyk gün hügüt edip seredýärdi. Kimi gülünçýärdi. Ulartanyň zoklamasyny Hazımrat salkyn hükümet ýatyrka adamlaryň dükkürlühüne sesleri eşidip başlandy. Ogula adamlaryň gelýänini bildirýärdi. Emma hümürdüleriň oňly aňşyryp bolmaýardy. Habib Peýalwan gelýärdim diýen pikir Hazımradyň göwünine gelip bir salym diňişirgen ýatdy. Soň ýene turup kümäniň agyna baryp dik durdy, töwrüni seretdi. Arda guly ýöl murtluk enesi bilen şukurdan semiz ak goýun çykaryp, ýer gagazyň aşagyna eltip güýüldi. Bir dogonuň goýun toýjak golusyna Hazımradyň göwüni ýetmän urka, Gülçehre olara suw alyp geçenine ýylgyryp Hazımrady seretdi. Kakam geldi diýip, o gyýjaga ýöldüň begenjine habar berdi. Hazımrad bir az durup ýene kümetine girip, "Indi meniň biýagdaýym uzaga çekmedi. Habib Peýalwan gelen bolsa, "Siz meniň gele belletne der" diýip kümäniň törüne geçerdi. İyice öýlenler, mehmanlaryň dağışýanlygyny, olaryň hümürdülerinden, ayak seslerini aňyp ýatan Hazımrat, kümäniň gapysyndan bir adamyň gyýryndan aňyp dik oturdy. Gülçehre bir tabak etdir nahar, nan alyp içeri girdi-de, Hazımradyň ýöňüne goýdy. "Ejemem, şapirim seni kakamy ýuwup gurrun berdiler. Menim seni ýuwdum, gorkma, o saňa zat degmez. Arkaýa naharyň edin" diýip ýylgyryp çykyp gitdi. Hazımrat nahary oturka. Beni uşa bilen gyýyldary maňa ýagşylyk etjek bolýarlar. Ne hili? Oňa da adam direken pikir etdi. Naharyny iýip boldy, töwür alyrdy. Aýalynyň gyýylarynyň aýdan tüýlerini diňläp, belki Hudaý, Habib Peýalwanyň maňa rehmi ýyna etdi diýip, ol Allahdan dilek etdi. Benewşäniň bu kümäniň gapysynyň birinji gelişidi. Ol Hazımradyň ýöňünden boşan tabak alyp oňa uýun açardypdy. "Hazımrat, doganjum, seni Habib Peýalwan çagarýar, tezrek öýe bar" diýip çykyp gitdi. Hazımrat ilki wady aň-taň golup durdy. Soňam hars-hurs asar tokup zarnaşdy. Derrew ýerinden turup kümeden çykdy. "Indi etmeli. Men bir boş adam. Garan katlyşyp barýar. Her wagtdan soň sen tap biljek manlary ýok. Daňat ýansa gaçdym men öýümde goýlarym." Atyň okurunmaz onuň pikirini ýoldy. "Ine merat. Üstüne ýöňü uklap bilseň bolýar. Soň ýerinden atly çyk many ýok. Elime asar berip, sen Habib Peýalwan çagyrýar" diýip gitdiler. Meniň gaçmajagymy olardan ýanylmagy semeli. Soňam elim aýagym boşalyp, öýüne çagyrýan bolsa, Habib Peýalwan maňa zat dejek derler. Kümäniň agyndan zaýyn gapyna barýança, Hazımrat köp türlü pikir başyna aýlap ýetişdi. Ahir göwülni biri baglap kapyny açdy-da, içeri girdi. Egilip, edip bir salam berdi. Habib Peýalwan hormat goýup dik durup,
Azamrat ile görüşdi. Hoş geldiniz. Geçin düşük üstüne oturun. Batı adam beni fiilemalılar. Alın, çay için deyip, Pehliwan çay koyup berdi. Azamrat beyri hurmata garaşmandy. Ol alzıranı harla aşağı oturdu. Hem Habib Pehliwanın yüzüne toğra gula garadı. Öýde turun ırda gulum. Onun murtluğun hem biyagda öýren geň gördü. Emma Benewşe bilen onun gıýlary salaja ýyly garşdylar. Azamratın guzurly, daýaw syratyna höwes bilen teredip oturan Habib Pehliwan özüne mahsus bolmadyk mulaýym ses bilen sözlemegini dowam etdi. Çay içi berin. Hemmen gurrun bilinýär. Entek bir kemäkem görüşdi. Öz bäsleşlerimden ýykylan wagtym. Elbetde bolandyr. Emma uruşda düşmanyny ýeňilmändim. Ýöne diňe sizden ýeňildim. Men o ýeňilişime, men tanaýan adamdan hemmesi geň garly. İlk wada men özüm o ýeňilişimi geň gördüm. Entek on çoklu uruş tejribesi bolmadyk. Ýaş ýigitden näýirup men ýeňildim diýen soragy öz-özüme berdim. Özümün köp wagtlap eden günah işlerim üçin Allah Taalanyň meni jezalap berýänini soňa waka düşünip başladym. Haýatyda meniň ýalyňy dogulum ýetir alınıp ýat ýurtda gul edilip satylandan soň ýakma bişersiň, gazma düşersiň diýilen sözüň manysyny berip düşündüm. Men ýeňip soňam öldürmän gidenini men ilk wada begendim. Soňam köp jeňlerde özümiň gaty gedemçilik, gödökçülük edenime siziň menden has artykdygyňyzy. Hemem meni öldürmändiňiz, özüm meniň üçin uly jezadygyny puto düşündüm. Men öňkeden günah işlerime ökünüp toba kıldım. Allah Taalanyň iň edil gören insanlarynyň gowuryna başym goýup, oglumy gaýtaryp getirmeklerini diledim. Gaýdyp talançylyk etmejegimi, adam öldürmejegimi, adamlary ýagşylyk edip ýalkanjakdyma kasem etdim. Abdullah'nyň ýerine siziň ýetir düşeniňizi maňa ırdaguly gurrun edip berdi. Men öýden gidemde siziň bahaňyz näçe tümenem bolsa, satyn almagy ırdaguly buýurup gitdim. O wagt meniň pikirim Filip uta jedalandyp içim sowutmady. Emma peýalimden gaýtdym. Men size jeda berjekler. Siziň günahyňyň ýokdugyna inni meniň aklym satdy. Men sizi azat etjek. Eňiniňde serpay talyp, özüňde de öz ýugurduňyzy gowalar ýary at ýara görüp, ýugurduňyzy uratjak. Ýöne 3 gün bile mehman bolun. Hemem nähil bolup, Abdullah serkerde ýetir düşeniňizi maňa gurrun berin. Benewşe nahar getirip berdi. Habib Pehliwan bilen Hazimrat birisi nahar idi. Töwül galdyrdylar. Hazimrat ýygynyň ýejeti bilen jigilleriniň garynlygyny, ahallyk kiçirek ýerleriniň, azjyk tuğlarynyň bardygyny, garawmyň jümmüşine goýun diýe bakyp sopançylyk edenligini, kergon hyzmatkär bolup, iki ýerek hywa barp berenligini gurrun edip berdi. Hazimratyň gurrunyny Habib Pehliwan, onuň inlerim, eski jaýda gyýylary bilen aýadam ünüp berip diňleýärdi. Ardaguly bolsa, tirýek çekip ýatan ýerini käwotdy, ümmerýärdi. Haçanda Hazimrat, Abdullah Terkerdäniň öz serwazdyryla gidip, öz gara uluranyny ara-dara geçirmek üçin gara başyna gaý bolup beren türkmen oglaryny gran-zıran edip malyny goşuna talap, gyýyr gelin oglun şoklaryny haýynlyk gülýeti alyşyny, oňa joga edip aralmak bahanasy bilen döwletler we kurtlaryň eýranlarynyň oglaryny alamanlap, alan ýerleriniň gulgyryna gedip satýanlygyny, şonuň bilen birlikde iki goňşy halklaryň agallaryny alardyp, bir-birini düşman edýänliklerini, janyny baýdanyny Habib Pehliwan hırsyny diýişläp, killetini ýaýkap oturdy. Uyumy depýanyň ýeňden näki ýarlaşyryň owasyny, Meret Soponyň iki gyýdyny, Abdullah Terkerdäniň zorlap ýetir alşyny, Azimrat galap bilen gurrun edenini, onu asarlary zorlap alyp gaçmakda görken edenmenligi ýadyna düşüp, Habib Pehliwan müýnrügen ýaly ýüzüne şaktaldy. O beşäre gyýlary ýerini satyn almak üçin döwletler bege ýüz tutuşlaryny, döwletlerin bolsa aldy bilen Hazimrady Abdullah satyşyna gem, onuň halaşan gyýdyny Melatyny öýde alyşyna aýdandy. Habib Pehliwan durup bilmedi. Döwletler seniň düşmanyň bolsa, meniň hem düşmanym. Meniň ýalyňy dogulum Jafar uly zanyak edip, ul edip satanam şol haýyn döwletler diýip olak çekdi. Hiç kimden tes çykmady. Her kim
Rehim bilen Hazımradı terediýädi. Inni iňrik madal garaldy. Eger meni alady diýeniň soňuňyz bolsa, maňa ruhsat berin. Men wagt ýitirmän gaýdaýyn diýip Hazımrat Habib Pehlwany üzüldü. Habib Pehlwan bir salym pikirlenip oturdy. Hazımrat urumy türen onuň ýüzüne seredip, näme aýtsagyny garaşýardy. Beni uşaýlygyň gyýdaram içki tamyň işiginden aşyklap, Habib Pehlwanyň jogabyna sabarly garaşýardylar. Habib Pehlwan urdan demeldi. Men maşada baryp, Hezret Ali Rızanyň Kerbala baryp, Hezret Abbasyň Imam Hüseyniň Necep şäherine baryp Hezret Ali'niň guburyna ziyaret etdim. Kim dünýäde adamlary kastetmejegmi? Ansany ýagşylyk edip ýalkanjakdymy, şol ýagşyda adalyň guburyna kasam etdim. Siz Hazımrat adat. Ýöne öz maşgyramyzyň biri ýaly bolup, bizim öýümizde juda bolmanyna bir gece mihman bolun. Ertir ýerden tizi, özüm ýolatalaryň. Egerde ýan kasamlary etmedik boldum, onu menem siziň bilen bile. O zalim döwletýar begidene zaparly zanyň hem siziň aryňda alyp bererdim. Meni adal eden üçin sag bolun. Beden ýagşylygyňy hiç wagt unutman. Öz arymym, siziň ogluňyzyň arynam, jerin öýüň arynam, döwletýardan aljagma. Siziň maşgalaňyz öňünde menem kasam edýän. Içki tamamda beni uşa bir ekella dogonjugum. Size meniň ömür sözüm bar diýdi. Siz garagymda soporçylyk eden bolsaňyz, ol gumlyk tehra beresiňiz. Beýgi şäherine 2 kerek giden bolsaňyz, o ýolda beresiňiz. Belki gidip biziň ýalňyz perlendimiz zafar gurzany altararsyňyz. Belki oňa kömek ederdiňiz diýip ene naýyn zat öldürdi. Beni uşa bazy. Men ilki bilen zafar gurynyň gözlegine çykarar. Belki ony tapar diýende. Onuň sözüni Habib Pehlwan böldi. Sag bol Hazımrat. Mene şu hyzmaty bitirip bilgeňiz, biz sizden köp razy bolardyk. Hem ähli zadymyzy size gaýgyrmadyk dedi. Gece yatar wagt boldy. Ardaguly goşlaşyp öz inilerle çykyp bitdi. Beni uşa Habib Pehlwandan Hazımratyň düşegini daşky damda ýanaşyp geldi. Ertir saýnahardan soň öz şintikilen täze geyimleri getirip Habib Pehlwan Hazımrata giydirdi. Balık köyüne Hazımrata laýyk bolýar. Giňri gonsokly bildirin. Emma Mawut şäkmen hem garaýadyp biraz giňrek bolýar. Olar bilen oňşup boljak. Hazımrat oňut geyimiň garyp eken. Olyny has ugadyndynyň daýglygyny ýalyp göründi. Öýüň ýeti bilen beni uşa Hazımratyň ýanyna durup onuň fiýretine gon süýrek etdiler. Şapiri içki tamyň açyk kapsyny açyklap ulgun demalýady. Habib Pehlwan diwardan asyryň gylyjarlydy. Ine, şu gylyjy men Damask'ın Hammadiye bazaryna satyn aldy. Satyjy gylyjyň ýüzüni gyýyp gelýän ýeligiň aşagyna tutanyny, ýelik iki bölündi. Suriýanyň iň berli sosunyň ýatan gylyjy diýip, beýine altyn bilen nagşlanan gylyjy Hazımratyň diline baglady. Täze iki san sapanşany bu şowny ýytyryp ýeterlik ok däýer berdi. Onyansa beni uşa haly gorjunyň bir gözüni nan bilen iýmitden bolduryp, beýlep gözüne zapar ulynyň gammasyny, geyimlerini hem kümüş pul alyp geldi. Oglumy tapsaňyz Hazımratjan, bular onuň geyimleridir, özüne berersiňiz diýdi. Habib Pehlwan öz aýaly hem gyýdary bilen Hazımraty uratmak üçin daş çykanna, melat hokuranyp, erişme bagyna ýeten ýerine çenini Hazımraty tarap berdi. Meraty eýerlep Ardaguly oňa uýan geýdirdi-de. Ýydyp Hazımratyň ýanyna getirdi. Hazımrat töwrüne garap ýaýdandy. Hazımrat men melaty size berýänip, Habib Pehlwanym murtluk initiniň getirin ýabysyna minni. Sag bol Pehlwan aga. Beden ýagşylygyňyzy ýagşylyk güle gaýtararyn diýip Hazımratym melat atlandy. Beni uşu öz gyýdary bilen, Ardaguly öz inileri bilen Hazımrat dergözden çykyp uratdylar. Ýoluňyz hak bolsun, ýoldaşyňyz hak bolsun, baryň sagaman öz ýylyňyza gowuşuň diýip beni uşa ak pata berdi. Hazımrat bilen Habib Pehlwanyň garasy ýetýänçe olar ýerlerinden garap galdylar. Habib Pehlwan Hazımraty mazal ýola salyp giýjülendir. Öz öýüne gaýdyp geldi.
Möjekleri. Ýolluny dok gitmeýän Habib Perwan aýdyşy ýaly. Hazımrat ýetigisi ýoda bilen jülge tarap Miratyň başyna vurdy. Jülge öýrengen eken. Aňry gitdiňse gowranýar, diňe, agaçlar gürelýär, ot köpelýär. Dürlü guşlaryň ketleri eşdilýär. Kämehal gara jok-joky agaçlaryň arasy bilen ýerläp uçup howlyňy gidýär. Bir mekejin zowajlyklaryny ýerine tirkep, gyrym agaçlaryň arasyna tümp gitdi. Jülgeniň akýan çaýynyň gulüne bar ýarlar. Gül bewurtlenlik. Bişen bewurtlenler öýren köp. Symgyzyl otyr. Kedijik ýodu, gaýadyrmaş vurdy. Gaýanyň orta ýerine barp Hazımrat atyň başyny çekdi. Baglar hol aşakda garipdir. Jülgeniň aňartyp petge barp oturýar. Garşydaky usut gaýanyň kemeri bilen 3 tane äpet şahaly aýryk ýaltalyk bilen tirkeşip haýyl jüýrep barýar. Iňňäki aýryk olaň ýaşul tulmagy şemeli, uzun sokku takkaly juwak. Hazımrat atyny sürüp gaýanyň başyna çykdy. Dagyň üstü giň düzlük. Her ýerekde äpet arsa gabarly otyr. Hazımrat arsalaryň arasy bilen atyny dürüp barýar. Onuň keýpi kök. Daýok tohumaty bar. Ýeginini döwletýär beginkideniň gowmagy çäkmen, birini Damask polodundan ýataran ýeti jowhar galyjy. Goşa tapançy. Dünýäde at ýaragdan kemi ýok. Hazımratyň gedir ýöňýanynyň ýeki dowlukly äpet keýik durdy. Ol gitmän saklanydy, bir hil hayran galyp bu atly adama garady. Ol keýik görülmedik bir haýwan görýän ýaly Hazımrady çiňgerlip seredi. Egerde Hazımradyň ören sylsylyny ýagdaýa düşüp, toňun pälinden dänip 70-ni tuwap eden zalim Alamançynyň muny alad edip goýup berişini, diňe bir alad edigen däl. Onuň üstüne iň gowudatdyr, atdyr ýara gömmerip, oňa libaslaryny giyindirip goýup berişini bilen bolsa, o keýik hasam giň garlardy. Hazımradyň öýdem soňky ay ýarymyň içinde başynyň geçirende atlaryny ýatlap giň görüp başlady. Abdullah'nın gaşyny eli uzun gammaly ırdagula ýödüni parçalatman aman gutuluşyny ol kopup ýatlady. Gul edilip ýat çaýhany tatylanny, ýölüme garaşyp, garam kümede oturunyny gaýgy bilen ýatlap başyny ýaýkady. Benewşi, Şapiri, Gülçehre. Nähir umut ýüregimde adamlar. Habib Perwan Alamançylygy bütünlüý taşlapdyr. Adamlarda ýagşylyk edip ýalkanmaly diýýäni şun bolsa, Habib Perwan ýalkanaýmaly. Onuň maňydan ýagşylygynyň aşagyndan men ömrüm çykyp bilmen. Menliki bilen zapar ulyny tapyp, Habib Perwany benewşi derejiglerine gowşurmasam, öýlemem ejeme jiglerime gowşman. Aralma üçin döwletýär göňüm kastyna çykman diýip ýödýäni şert etdi. Döwletýär nähilim mekir nähilim ejiz. Neniň jerin onuň aýalyp ýaşaýak. Hazımrat neresiň dünýäden habary ýok. Jeriniň ýaşaýyşyny gaýgy diýär. Dilalet islemäge adamsynyň ýokdugyny bilip, zorluk zulüme çydap bilmän, öz söýgüsini ýatlap, hiç bir alaş tapman, jeriniň dünýäden ötenliginiň Hazımrat bihabardy. Ol jerini ýatladygsa, döwletýär bolan gahyr bartýady. Gahyr bartdygsa, ol atyny gaty türýärdi. Hem öz ýerine barha ýakynlaýardy. Bir gerçe çykyp seretdi. Aşağı koydu, ulu sürü keyik otlaşıp ýör. Şahly daýa goç tarp berip ýoňaýagyny yer urdy. Otlaşıp ýören keyikleriň bary başyny galdyrdy. Ýanky goç sürüýüň ýerini tirkep, arçalaryň arasy bilen atly adamdan udaklaşyp urdy. Bir ýerde äpet tilki öz güjükleri bilen sürenine goly ýerde bökçekleş oýnaýardy. Döwletdäki dürli guşlar uçup başlady. Alaýda käkelikler jakkyldaşyp saýraýardy. Edil togdur ýaly bir hir ulguşlarym duşdy. Hazımrat bu uşlara hil edip atynyň başyna bir gowşupdy. Şu döwletde bir ýerde suwa bolmaly pikirlendi. Türkmeniň tomuzy näçesem bolsa, dagyň başynyň şemardy wagty ýok. Gumaya düze garanny, dagyň üstü sarkyn. Ulukda bir dagyň gök salýanyny Hazımratyň gözü düşdi. Ine suw diýip, Miraty şol dagy tarap sürdi. Keyik ýoda bilen Hazımrat Miraty sürüp aşağı inip başlady. Inni töwereginde käkelikler patyrdaşyp ýorgulaşyp ýör. Hazımrat äpet garagaçlaryň, sınarlaryň, hodagaçlaryň aşağı bilen akyp ýatan çaý gapdyrlap aty biraz sürdi. Soň bir otluk giňişlige baryp, ine şu ýerde düşlemek boljak diýip atdan düşüp, onuň ýoluny tapyrdy. Erişmäniň uzun bagyny bolsa, suwa ýeter ýar edip, otlukda bir agaç ýerlerdi. Ödem horjunyň gözüne çyp,
gogulma bilen nanime oturdu. Azamrat nahardan madar keypin köklep, günörtanlar töwürü aýlan saýlan etdi. Gylarşýan, bişen böwürtlenlere gydygyp başlady. Gün täb günörtanyň madala agýansa, ol göwrek holo böwürtleni güýmenni. Onyansa melatam otdan tuğdan keypin köklep, madal diýin jaldy. Azamrat ýene ýola düşdi. Gün ýaşanyndan Hazımrat ýene bir suwluk gerde düşledi. Ödem atym naharlaryny diň zalyp ýene ýola düşdi. Ýa-da şenni, ol Habib Perwanyň saly berişýär gidip barýar. Gize, aýaýdym. Asmana ýyldyr saly görünýär. Azamratyň daglaryň arasyny töküp şol gidip barşy. Garawul lepek ulylanyny aňyp, üstündäki garawullary özüniň gelýänini duýdurmajak görüp, atynyň başyny şepiräge sowdy-da, lepäniň uluk gün mataryny aýranyp, çeşmäniň başyna baryp togtady. Bir ýerde bir ad ýatyp diýenjarly. Nahar idi. Atyn naharlada suw ýakdy. Günnäwiriň ýagtylyp başlanyň daň atýanyny olduydy. Derrew atlanyp, adamlar görmänke, obanyň duşuny geçmek hyýalyny ýene ýola düşdi. Azamrat atyny sürüp howluň başyna baryp, aslanım saklandı. Jerin gelip, şoğudun suval yanlar. Şu yıkılmış kalada eğanının sünkleri yatı, gurbağı sıfatlı dövletçar bilen mədesi şekmen, yigireni yaşayanlar. Ah, zalim dövletçar. Ağırlığı salıp, meni gul edip sattın. Atımı alıp minip büyürdün. Gelinliğimi zorlap özün ayar edip aldın. Men ağır köydür yanlardan närler. Şoňa puta düşün. Barny sen ula aklaşaryn. Azamrat begin galasyň başlagyny aýranyp, öýd öýlerini barha goýulaşyp barýady. Onuň öýd ejetini, jiglerini göretilýärdi. Olar soňam ölmän ýurty görüpdiler. Olar şün eglenmän, basymrak gumy Zapar ulynyň soragyna gitmeli. Onuň nire hatlanyny kimden soramaly? Durdurlan sorasaň, ol biler. Emma Azamrat onuň soramak üçin onuň ýanyna baryp, öýdüniň gelinini ýere ýaşaýar edip bilmedi. Döwletçar begdagy munyň gelinini asla bilmeliler. Ýa-da ol öýd ejetini, jiglerini de görünmäge, öýdüniň sagaman gelinini bildirmäge de gorkýar. Adamçylykdyr. Olaryň başga bir ýerine aýdaýmak mümkin. Egerde Hazımrat öýd dostunyň nazaryň ýanyna barsa, oňa öýd gizlin sırlaryny aýdyp, onuň üstünden Zapar ulynyň nire hatlanyny bilip bilmedimki? Ol şeýle etdi. Edir nazarlaryň öýleriniň gapdaryny atdan düşdi. Öýde ýatan nazar Bratlyň gelinini alıp usul bilen turup, tyllaw öýre duýdurman da çykdy. Bir bedegli, mawut şeýakmyn adam nazara tarap gidýär. Allah jandarym, bu geýin ul adam kimki? Egil kurun verip ulay ýytyr. Ýa men gelişe gatar koyun. Mawut şeýakmyn adam daňdanyň ümüş tamşyna gere gelmäşe nazar bujaklady. Nazar, ýeri dogonum, sagaman barmysyň? Nazaram ul adam tanady. Yüzünü görmegede tetinden bolşuny tanady. Hazımrat ýeri dogonum, sagaman geldiňmi? Gire. Başdan esirinden gurrun edip ber. Nazar, öýe girmek bolmaz. Meni hiç kim görmedin. Meniň ýanyma geldim dip, Hazımrat onu alıp atynyň ýanyna bardy. Öýe başynyň geçirinden üren gysgys gurrun edip berdi-de. Entek öýümizde baramok. Meniň bu ýerlere düşenimi hiç kim bilmeliler. Zapar ulynyň nire hatlanyny nähil etip bolar. Zapar ulynyň nire hatlanyny men bilýän. Nazar Hazımraty Zapar ulynyň döwletçaryň gul edip, gumda ora kelti diýen bir adam hatlanyny gurrun berdi. Ol ýetiriň Habib Perwanyň ogullugyny Sadyk aga aňyp, ýörgüte baryp begden tatyn aljak bolanyny. Döwletçaryň orta näme üçin beýtir Sadygyň aljak bolýanyny düşünip ony satmak üçin hywa edip barýaka. Ýolla hyridar duşup ony satyn alanyny eşitdiňi hakda Nazar Hazımrata gysgysyk aýdyp berdi. Orar keltäniň haýsy oýda turýanyny sen bilýänmi diýip Hazımrat onuň sorady. Hey, onu bilmek bolarly. Kuma bolany aýlanyp berseň, onuň nirde turýanyny bilýän adam üstün barmak bolar diýip Nazar jogap berdi. Eger munyň ýaly işiň bar bolsa, menem ýolda çedenip ýögüňi alyp gitdi. Menem kömegimiň degen ýer bolar. Senden tamam şeýledi Nazar. Sawol. Ýöne her halda men ýekölüm bileýin. Teräbite döwlet ýardan armalýansam, meniň gulçulukdan azat bolup gelenim hiç kim bilmeliler. Sen bilen gumak diýänim men hiç kim aýtmam. Öz işim bilen gumak diýän. Gelip birden tir geljek bolar nerde, tyllaýdar diýdi beren. Meniň kim bilýänimi barlar durur diýän. Bolýady. Oň ýaly birden ören gol.
Onu men häzir şaýmy tutup geleyim diýip, nazar öýe tarap şatlykly etdi. Agar şäkmenli, ak telpekli biri kılıçlı nazar, götürü bilen atlarını alıp derruda çıktı. Bir meşik suğulu, fasak doğru nanlı, bir golşa gogurmalı bir kalta ağulu arpani, karal şölle gerek kuracak dağıtlarını getirip, atını yüklüdü de, ödüm atlandı. Dünyanın tek madalya atılmanka, ben bilen ikatlı gayrak, guma tarap ovudun sayrını kurudu. Zahan yağıtılyansa olur gum depilerinin arasına tinip bittiler. Azimrat gulsuluktun nehil edip boşap geldi. Habib Pervan bunun düşmanı. Bir topul kümüş pul verip, mun satınadan oldu, ya gakarına olmanı öldürmeli, ya da gul edip, işledip peydalanmalı. Meni gulsuluktun adat edip, onut at bilen keskir yara versen, men senin oğlun gulsuluktun boşadıp getireyinine, üyedin boğusuru inip, Azimrat Habib Pervan'ı vaat edenler. Ene sonun süýünem Zaparullyň ýerinden barýanlar. Atyň üstüne oturan nazar kesini çykarman, ýüzüne aşağı salyp Hazimradyň gulsulukdan nähili adat bolşakyny pikir edip barýady. Ýaňy dogup gelýän günüň ışygyna Meratyň ýennämi edil altyn şaýryny ýaly ýalpyldaýa. Bir sýretli daýaw atasyn edip nazar haýran galdy. At ýara berip, meni azat etseň, men seniň oğluňy getirip ýöňe goýsaýyn diýdiňmi diýip nazar ýylgyrdy. Yok beýle däl, Hazrat agyr pikir etdi. Bir haýokdan soň Habib Perwanam, onuň aýaly beni uşu da gaty gowy adamlar ekendigdi. Zafarullyň maşgularyň näme maşgulary bar diýip nazar sorady. Melek ýaly iki tanygy bar. Arasy ýakymly owdan. Ulu ýygy ýetişipdir. Ady Şapiri. Öz dilimiz aýdanynda Ferleriň sultany bolýar. Ol gecesine çalym edýär. Geceleri owdan aýarlyp Azimrat höwes sürüp gurrun edip berdi. Olar ýaly gowy adamlar bolsa, olaryň ogulyny adat etjek bolmaly. Men äteniň hyzmatyny bitirişmäge, eger ölmek gitmeden bolsam birari diýip, nazar sünli gurrun edip berdi. Azimradyň kakasy bilen nazaryň kakasy sadygyň agalarydy. Bular bir topor dowuna murdular. Nazarla Hazimrat gaty dostdy. Bular birije tirkeşerýärdiler. Şonuň üçin Hazimrat beýlek garyndaşlaryň ýanyna barman, göni nazaryň ýanyna geldi. Ondan bular biri-birlerine öz içki sırlarını aýdışýardylar. İkidem öz agyldaryna beripdi. Azimrat özüniň ağırlanıp ere düşürdüğünlüğünü, döwletýaryň wagşylar üçin muny satyp, mera atyny, söýgüli jerende mekirlik gül özüne alynlygyny ýeken gurrun edip berdi. Nazar bu gurrunlary eşitip haýran galdy. Onuň ýaly bolsa ýör girip döwletýar aňtaly. Şol ýere ýeke çygaýda hiç kimi duýdurman onuň zanyny jehennemi berilip nazar atyň başyny çekdi. Nazar, o diýeň bolmaz. İlki bilen Zaparullyny boşadyryn. Diýip men öz ýanyna söz berdim. Süratymy. İlki bilen ol atene ýani şapirleri begendirmeli. Zaparullyny orra oşurmaly diýip, Hazimrat durman atyny täpçilip ýöňüpdi. Nazar hem atyny sürüp Hazimratyň deňine geldi. Atlaryny ýanaşdyryp türüp barýakalar. Jeriniň ölümünden sen habaryň ýokdur diýip Nazar onuň bisak zorlugy salyp öz janyna kast edişini birini gurrun edip berdi. Hazimrat atynyň başyny çekip bir tarym ýüzüni tarlap durdy. Men Zaparullyny adat edip, öz maşgularyna gowuşurmasam, ejemem jigilemden görmen. Döwletýardanam aramalyman diýip öz ýanyna kasam edipdim. Emma indi bolmady. Ýyl ýerimde gidip ilki bilen o gan hordan jeriniň ganyny alyp, gadap bile başyny galdyrdy. Hazimrat ýollaşyna garady. Nazaram atynyň başyny çekdi. Hazimrat, eger sen näme delildiň men saňa ýollaş. Jerin seniň gelindiňiň bolsa, onuň garnyna çygan bir daş däl. Asyl bizden başga şonuň howslarym ýok diýip, ol Hazimrat bilen razılaşdy. Owudun arany gaty açdyk. Gumuň sürünem bir menzilden artyk ýol ýürüdik. Gün orta goly boldy. Atlarym ýadagy. Aýtýan etmelen bolsa ilki bilen atlarym dördüň süreli. Son görüp berýär Hazimrat ýollaşyna taratdy. Sakanyň oýama berdim uzakda bolmaly därler. Ona edil ýoň ýanymyzda. Ýöründe şoňa barıp atlaryna harlalyp, Hazimrat atyny ýoňa sürdi. Sakanyň oý diýilen ýer bir kizik alady. Onu bir bölejik sopun ova tutýar. Atlar tutanylmagy şemeli, edil edip uýsunyň gandyr. Garry sopun bulary mehman alyp, satmanyň kölegine kesatyp, ýoňlaryna azyjyk gogurma bilen bir bölejik ýer çöregini goýdy.
Nadar dağı nafardan sudan keyiplen köklenlerin soň. Günün howlu biraz kiparlayansa diýen zalmagy ýüreklerini dup garaşdylar. Garry çöpün Hazımradyň umut geyimlerini, gara edigine syn talyp oturuşyny. Baý ogullary uğur hanjak diýip sorady. Çöpün aga bir de oral kelte diýen bir baýyň öýüne barmakçy. Ýolunyň haýsy goýdy. Haýsy oýda oturýany bilendi. Siz salgyp bilmediniz diýip Nadar garry çöpün öýdülendi. Oral kelte diýip garry çöpün pikirlendi. Öde bir eşdilýän atdyly. Ýönüň haýsy oýda oturýany biljek däller diýip ol saly görüp bilmänini gynanýan ýaly bolup başyny ýykady. Sonra sala bilen käbän tapdyrlar diýerler. Sonra berseňiz oral keltärim taparsyňyz diýip mihmanlar etdi. Çöpün aga günem öýre ýerine bardy. Bilemin uraly. Edin hyzmatlaryňyza taňry elkadyň diýip Hazımrat ýerinden turdy. Wa hyzmat edip bilmedim-de. Siz ýalygytlere söwüş etjekli ýöne gol ýuka bolýar diýip çöpün ýokynç bilen mihmanlary ýoratardy. Ene kerem ala gitseňiz şu ortalyk garan katlyşy berenni garrybaýyň kakyn elter. Ol oýda oturýan çalgılar kändir. Siz baýra adamy mihman bolun. Baýlar biri-birini gowtanar. Sizin oral keltäňizden tanaýan tapylar. Barın oğlanlar ýoluňa da ak bolsun, ýollaşyňyz hak bolsun diýip çöpün mihmanlaryna ak pata berdi. Mazar ýoly şönlerinden soň Hazımrat ýollaşyna garap, "Hazır. Inna ilimde gaýtmaly. Ilk bilen zapar ulun tapyp maşgulany oşurmaly. Döwletýäriň içek ýeri ýok. Toň katsyna çykartdy." Nazarym o pikirden razylaşdy. Tomsuň öýläni gün arkaňy boýunyň üýlerini ýakyp barýar. Mawu şäkmen gorjuna taryp Hazımradyň nadaryň kyýal agyr şäkmenini gitdi. İkiden bir meňleş ak telpekli. Ýön nadaryň aýagy sokoýly. Ýygo bizinden tikilen köýnep balagam köýüni. Hazımradyň aýagy ýadypdi. Ýören geň matarlardan tikilen köýnep balagam täzeje. Bu suwada bütün töwrük zanly ýarly. Gum depeleriň sür başynda da todan turmaýardy. Terinleriň, sadaklaryň, hatda uýun ösýän tüýenleriň türlerde gymylamaýardy. Gün ikindi ýerine barandan soň gum kem-kemden zanlyp başlady. Edil ýoluň gyrasyndaky gürüp püre batyryny oturan sadaň astyndan bir çar towşan turdy. Atlylar bir uly ala ýynenlerini hol aňyrdan bir bölük keyik gyrymta gaçlaryň. O çepleriň arasyny gaçyp wagt geçmärke o keyikler alanyň o başynda umalaňa dyrmaşyp aňryk aşyp gitdiler. Aňyrka alaňyň ýüzi kürümden nor eken. Ýalmanlar iki wakat salýarlar. Ýetigidi kergen ýoly oýy inip, ürgüne çykyp gum depeleriniň arasyna aýlanyp, bir katlyny alyp gelip barýar. Az wagtdan ulakdan itin ýürýän teri gelip başlady. Şu itin ýürýän ýerine sürü bar bolsa gerek diýip nazar ýollaşyna etdi. It bar bolsa goýunam bardyr, çopanam diýip Hazımrat onuň şeýrine makullady. Oň ýaly bolsa uýamlykda bolmalylar. Garrybaýyň kaky diýilýän ýere golerýän olaýmaly. Dogry häk çopanyň aýdy şeýary, inni golelemanam, golelerem bolsak mümkin. Diýip Hazımrat ýene ýollaşyň pikirlerini alaşdy. Şobar maşa ahyry bir giň uly oýynly. Ýöňde bir ýerde aşyp görýän ýar bolýar. Ýene ýitdi. Ýaşyp barýan aýyň ýagtyna kä ýerde bir ýöý bardy aňlady. Bir ýerde çöküşip oturan düýre göründi. Oba geleýdi diýenip Hazımrat degen ýene ýar sorady. Geldik. Şu garrybaýyň kak bolaýdy gerek diýip nazar jogap berdi. Adam hümürdüsini eşitden bir it ýoğun ses bilen haf edip ýürmäge başlady. Aýbatly sesine garanyňda goly türkmeniň şol äpet itiniň tohumyndan bulmagy şemeli. Ýöňrekde bir ýagy çykýan öýe tarap olar atyň başyny gönüldi. Öýe goleludunça olyň aýratyn uludy bildirip başlady. Öýe goleye gelenlerini it gat-gat ýaşyndy. Öýden çykyp bir ýigit olaryň kimden sorady. Biri garrybaýyň kakymy diýip Hazımrat onuň sorady. Onyança öýden bir ýaşul çykyp, "Edil öldür, düşüberiň" diýdi. Bularyň atlaryny tutup öýlerini mihman aldylar. Hazımrat bilen nazar öýe girenni. Onuň bilen içerde de 3 tane ýigit görüşdi öli. Olaryň ýaşulyň ogullary bolmagy şemeli. Mihmanlar taglymanyň soraşyp oturunlaryndan soň gapydan edip bilen salam berip bir ýigit girdi. Oturunlar bol bir gydaýlady-da, "Hydyr ulagy, Allah berdi agalar ogul toýuny diýerler. Şonu size ýöreýti aýtmak üçin geldim. Size mihmanam bar. Mihmanlaryňa baryp ýigiden çykbaryň" diýdi. Toýa diýen ultraga tuwy mübarek bolsun. Hekman marar sip ýaşuly goşuma jogap berdi. O ýigit habaryny aýdandan soň çykyp gitdi.
Mihmanlar madal yerleşip oturundan soň orta çal, gatyk, gogurma, nan, alaçaly ýagy geldi. Hani mihmanlar? Haýsynyň olardyňyz? Diýip ýaşul öz mihmanlaryň habaryny almagy başlady. Baýagy bir towtomuşyň bir taýpasynyň olardy diýip Hazımrat söze başlanyny ýaşulyň sözüni ýorup, "Hä, düşünükli, Polat hany berdiýsene" diýip ardyny zırady. Sadyk Serdaryň bir dostunyň ogly ýalňyşlyk bilen ural keltirdi diýipdir. Biz şonuň ýyligine çykdyk diýip Hazımrat Polathan tarapyndan gelen hökümine jogap berdi. Soňam ural keltirdi tanaýandylar. O haýsy oýda turýaka diýip Hazımrat öýetini sorady. Ural kelte diýip öýeti pikirlendi. Baý şobenläniň muzawata edilýändir. Kelte lakamanyň gysganyşlygyny galypdyr. Ol owurlukdan gaýdan ok diýerler. O biýdewlet haýsy oýda turýaka. Garry çyrly, çürü, kelte oňur, bütünlükde ola turana. Ol rebin kakynyndy. Şırlamada da ýok. Siz bütünlüklerde helak bolmaň. Ural kelteleri ýa kırık guýdy, ýa-da bükürlerine oturýandyr. Ol gowşut dargana ýa-da tejen bilen sewdara gatnaşykdyr. Bir gece yatıp öňet diýen zaryň. Ertir Allah berdi baýyň toýuna baralyň. Şoň köp birden adam geler, soraşyp ural kelten haýsy oýda ýaşaýanyny taýyklar. Bu urunlardan soň daş çykyp mehmanly ýunup gelýänse, dokluýyň çekdirme taýýar bolupdyr. Nahardan soň Hazımrat Kadir ulagy bir toýa baryp görmeli. Bize ruhut beriň. Bir ýol ýitigimiň guruna çykaryp, öýetinden ruhut sordy. Ýigit onyňyz bolmaz. Mene ýa sizin kimdiňizem? Özümiň sizi toýa alyp barjagymam. Allah berdi baý habar etdim. Innem siz barmasaňyz, Kadir ulagy söz beripdi diýip, o menden öýren gaty görür diýip öýeti diýerini. Onsoňam kim gözleýän ural kelteňizem taparys. Yarım güne yarışı yok diýipdirler. Bolmasa toý soglundan soň siz özüm öňe edip ýola saraýaryn. Baýaga biriň işimize ýören gysgyrly göre diýip Hazımrat ikirjiňlerini. "Hä, şeý diýip inim toýa galyň" diýip baý mehmany gystady. "Ondan siziň adyňyz näme?" "Meň adym Hazımrat, Biýigit Nazar." "Ha, o Hazımrat Nazar toý göreliň. Sizi özüm bilen alyp bararyn" diýip ulurak sözüm beräýdim. "Innem sizi toýa alyp baryp bilmän, ýek özüm baraýsam, men süýenim ýagşy däl. Hani siz ýa-da bir daş çykyp geleliňde dinjanmak göreliň" diýip baý mehmanlar daş çykdy. Olar gaýdyp öýe gelýänse, öýüň durundan ýatmagy ýer talypdylar. Ertir namazynyň soň Hazımrat bilen Nazar ertiriň arasy wasynyň gapdalla gumyň deperine çykyp aýrandylar. Görýärmiň? Baý bir toýa alyp barjagyny toýyň habar beripdir. Polatkanyň bir zatlary diýip o bizi ýuwup durýar. Bir toýa alyp barmakda baýyň bir bekbide barylmagy semerlip Hazımrat pikirlerini. Toýa gitmesek boljak däl öýdän. Toýa barsak men hökman görüşe çykaryn. Sen näme dersiň? Çykarmasaň diýip Nazar sorady. "Näme çykman hökman çykaryn?" Mehmanlar baýyň öýüne gelende eýem tokluýynyň etinden çekdirme taýýarlap getirdiler. Nahardan keyiplerini kökläp toý çaýyn tutdular. Gapydan bir ýaş ýigdekçe gelip, "Kaka, Zomart hakamdagy bir eýem taýýar bolup size garaşyp durlar" diýdi. Kadir uly baý pysagyny birine ýastyryp egri kılıjynam gapdaryny dakdydy. Nili uzyň aýakly hyrlysynam eginini atyp çykdy. Baý beregli gyr ýoruga agraslyk günatlanýança, Nazaram öz atlaryny alyp berdi. Hazımrat, toý ýeri dokdymy diýip baýdan sorady. "Bu dokdy däl, şu zaga ýerde" diýip baý oňa gündük berdi. Baýyň töwerekden ýygynyň garnaşlaryny görüp Hazımrat haýran galdy. Olar 12 atly, älehem pysakly galaşly, iki tanyň ýegininde aýakly hyrlan bar. "Bar ýeňe şularmy?" diýip baý birine sorady. "Aýagly ullar bolmansoň bir näçeler alydan piyadala wurdular" diýip o jogap berdi. Kadir ulagy, "Bir ýegim eýranyň alamansıra gelýärmi?" diýip Hazımrat sorady. "Biriňim ýagysy gitdäl. Häli şinni hyýwanyň talansıra dökülip dur" diýip baý atyny ýoňa sürdi. Ýolda gelýär Hazımrat atyny sürüp baýyň gapdaryna bardy. Kadir ulagy, "Siň oturan oýuňyzda näme üçin garrabaýym kaky diýerler? Olat nirden galdy?" diýip sorady. "Biziň atamyza garrabaý diýerdiler. O kaky ilki eýlenem şo garrabaý bolupdyr. Şoň üçin o kak biziň kakamyz bolmaly."
Bizim kakımız olmalı. Oňat guýumyz amma, ýöne ýöre meýdanymyzy gysşak bolýarlar diýip baýdyryny. Uçtu gyraqsa giden äpet garagymda ýöre meýdan dary diýen bolsa, bile bilmedik diýip mehman başyny ýykady. Siz nähili goýokdan inen ýaly? Näme sargoşlukdan bir habarmy? Düýjene gör garagymyň zümmüsine gidip otlap bilýär. On hepde de bir gedegem suwa ýaksaň, olaňmy dedi. Emma goýuny suwdan uzaklaşdyryp bolmaýar. Tomsoň ıssygyna günnüýlerine assyda oturgym bolmaýar. Şoň şeýlem onuň öýresi dar bolýar. Onuň gysyary göri adamyň içi ýanýar. Kim gysýar? Nähir bolup sen öýreňi gysýar diýip Hazrat ýene sorady. Garýagy diýen bir bela döredi diýip baý derini gurruna başlady. Ol adam hal gaýra koýdun, uyu galdyrdy. Suwam gowy çykdy. Ene ýanky garýagy ýaly osarlar bilen sürü goýunlaryny sürüp birin ýakyrymyzdaky şol oýa göçüp geldi. Bir görsek, olar bizim öýremizde goýunlaryny akyp ýörler. Bizim tügeleme köpçülük görüp olaram aşyryk däl. Öldürüm tüýüz garadan gaýtmaz, tas ýörüşip bolupdy. Enne o guya ýagdym guýusy diýerler. Şol tomsoň başyna oraň sürüsi birin kakymda çözüpdir. Şuhan goýunlaryny öýdürip bilgeçden soldurýarlar. Meniň ulagulymyň çopanyny madary ýenjip sürülerinem atly koýup ummadan çykarypdyr. Ine ertesi atly ýaraly bir topar bolup bizim üstümize soldular. Ýöne öýdüler günäkär bolan üçin uruşup bilmediler. Aý bir azgyn adamlar eken, ýeri ugeç oradan çaknaşmaly bolar. Udoktun tüste görünüp başlady. Ahir bu atlylar toý bolýan oýuňdylar. Mehmanlar ören köp gelen olmagy şemeli. Oýuň kefe gırasyna düýelere atlylara, eşeklere yer tapyrynak. Dogurdan bir topar ojokda ot ýanyp, ýetli gadanlar gaýnap durun eken. Ogul toýuny diýen baýyň öýüniň tögüregi hümür märeke. Aňyrakda biri girip çykýan geýnugly aýal, ogulun şoň derdinden edil gyzylaryň öýjüni meňzeýär. Toý ýetiniň enisi orta ýaşan adam gelip baýyň atyny tutjak bolanyny, adar oğlu oňa bir zat aýdyp mehmanlar tarap imledi. Ýanky adam ylgap gelip bularyň atyny tutdy, taramlaşdylar. Mehmanlar entek hiç da soramanka toý ýetiniň enisi, "Hey, agamyz şeýlem oňa tulaydy. Kisa ýalyny saýy önmeýärdi, Hudaýa şükür, ogul bolaydy. Her ne berli bolsun" diýip toýuň habaryny berdi. Ula ýanynyň öňüne gyýyp bolupdy. "Näçe maşgalaty bar" diýip Hazrat soraw gelip oň guruna oturdy. Şol ula ýanynyň 9 gyýy bar. Innem tügelemek kisa ýanynyň ogul boldy diýip toý ýetiniň enisi jogap berdi. Soň mehmanlar bilen kadar ulu baýak edip içi märekeli giň agy beripdi. Hazratyň saýagyna ýalyp salam berip öýe girişini. Sağ tarapdan başlap ähli oturanlar bilen tarigatly görüşüp çykyşyny kynlap töýerde oturan daýagy ýaşuly. Oňa öz ýanyndan ýer berip sagylgamany soraşdy. Töwerekdäki oturan adamlaryň barysy Hazratyň görülmedik mataradan tikilen ýegin eşigine, ýalpyllyk garaýadygyny, gyýyny bedegli gylyjyny, beýlinek sapançylaryny seredip haýran galýadylar. Heläbi öýlerin toýa geýip beren geýimleri köne ýyrtyk, düýüňünden 50 dokulan salsady. Deňe şol daýagy ýaşulyň köýnegi heýwada dokulan ak bezi. Daýagy ýaşuly ýigirip, gydyrgylyň gulugyna "Bir jere gaýlaryň adamy däl bolmagy çemeli, şeýlemi?" diýip sorady. Azmrat hakkında söýdüňýäni bilip, gydyrgyly "Ahallyn gelipdirler. Polat hanyň inileriniň bolmagy çemeli" diýip jogap berdi. Şeýle bir zady bardyrlar. Ýöňsem munyň ýaly gowy ýani ahallym tapyp bolmaz diýip ýaşul öýçiniň pikirlendi. Hani mehman Gülmata tarapymyzdan Orus paşahy goşun çekip gelýärmiş diýen dogdow halkyň arasyna ýaýrapdyr. O zatlardan näme habar berip berersiňiz? Şeýle ulguryňa ýaýrapdyr göli. Bir käý bäri mene ahalla da bolmadym diýip Hazrat jogap berdi. Bir açlar onuň ýarlady özümiz söýbilmez diýip bir molla bir saryýagy tüňü burun atdyýly adam gurrun arasyna goşuldy. Ýa-ni 6-7 günlükde men ahara gitdim. Doň garyndaşlar görüp ýedim aýtjak bolamdy. Iki başdan gelipdirin, gel, Agişan ayran ayın deyip, alışmana gittim. Agişanın daşının adamı var, tolýamynämi. Daşyna märekeni üçürip, bir näme tanış ulağın gurrun edip otuýar. Hawa mollagy, o näme tanış agyn näme gurrun berýär, deyip ýaşul gitdi. Öz oturunyň bary, ol mollagy arady. Bu näme hiri täze habar aýdar kadyp ankardylar. Özüm bu sözde okap gelen, ölen okumuş agyn bolmagy çemeli. Dili biraz çalgırdılar. Ol Türkmenler gaty batır galypdyr.
Ortlara karşı güreşip öz ýugurduňyzy goýamalysyňyz. Musulmanyň mukaddes topragyna kafirin haram aýagyny bastyrmaly därsiňiz diýip köp nedigat etdi. Mollaga siň ulahuyňyz kera bar ýana däldirdi. Şeýlemi diýip soraw bilen mollanyň sözüni ýaşylyp berdi. Aras ulahun kawahana geçip barýanyny gurrun berdi. Mollaga siň pikiriňiz nähili? Ahalyň beş öýlilaty ortlaryň ýaragly, toply, saňty boşumda bolşup bilermi diýip ýaşlyň soraw berdi. Türkmen beş öýlilerler. Ahal tekelerinin başka yomutlar, göklüňler, salyr, saryk, mary tekeleri sanap oturdan aňarsa köpdür. Bar agyz biriktirip, gökde pärin köni garasyny ýygnasalar, ortlaryň boşundan az bolmaz. Onan başga da din gylyjyny salýanlary Allah Taalaň öýüp kömek eder. Mollaga siz haýsyny bolarsyňyz? Hojamy, magtymmy, şyhmy diýip ýaşyl soraw bilen sözüne berdi. Biz magtymlardan bolarys. Siň tireňiz tellesini tegerep, din gylyjyny syýryp, ort boşuna toplarmy diýip ýaşyl soraw berdi. Tegerekde oturanda gülüşdi. Mollanyň gahary gelip, la hewla diýip doga tanamaga durdy. Onýança el ýumullyň habar geldi. Mehmanlar nahar ýyp oturka toýuň tirin jamçydy. Orta ýaşly daýy adam gapydan salam berip geldi. Göreşmeýildiň orta, göreşi tomaşy dersiýeňizem, gaýraky gumaga bar beriň. Gaptarlyny şana da atyljak. Bergen çylgyna göwni ýetýänler hem harlasyna alyp bar bermeli diýip habar berdi. Nahar ýyp oturan mehmanlaryň arasynda hümürdi başlaryny. Hadar ulubay, siz ahyrlyňyz bilen atşyk meýdanyna çykarsyňyz diýip bir sorady. Huda ýol berse tirany şart diýip baý jogap berdi. Molla tögür galdyryndan soň. Öýde oturan mehmanlaryň bary gaýrak gumyň tögüregine ýöneldi. Gumyň tögüregine tegerenip duran adamlara seredip hadar uly o tarapda ähli garyndaşlary bilen duran garýagdyn tanady. Olaryň tiýesiniň şagyrlaryny bilen bolsa, hadar uly bu toýa gelmezdi. Hey ziýany ýok. Olaryň baran ýerine barman gaçyp görmek bolmaz. Başa geleni göre berersiň, o pikirlendi. Hazymrat, heret, halaňarda bir topar adamlar aýratýanrak dur. Şolar garýagdyn garyndaşlary. Hal ortalaryna ulyn haýran duran adamyny görýärmi? Olam on öýdi diýip hadar uly ýöň mehmanyny çawuşjakdy. Hazymrat o tarapa seredip topar adam gördü. Bar daýaw syýrdam adamlar. Kileňem gaptar gylışly, bir ak taply pysakly. Iki ýegini gyrlysan bar. Göreşi başla berjek diýip serin jamçy geldi. Daýaw ýaşuly onu ýanyna çagyryp ýuwaşdyk bilen hiç kim eşitdirmän. Hadar gullar toporny garýaglar toporly göreşdirme. Olar ortalaşyp durlar birden bolmasa bir iş bolaýmasyn diýip tapşyrdy. Serin jamçy ortaga çykyp, "Murat Pelwan, çık ortaga" diýip gyrdy. Görmegi daýaw ýigit ortaga çykdy. "Pelwanlar, Murat bilen göreşip biljegiň barmy? Pelwan bilen güýç ýygynyşyk ortaga çyksyn. Ýogsa da onuň bayragyny bermeli boljak ho" diýip serin jamçy gyrdy. Nazar şikaýetim nähir bolar? Ýa-ol ören güýçlü mükärip Hazymrat geňeşlerli. Serin jamçy üçüncü gelek gygyrmanka ýankynalaryň pysyrdygyny eşitden hadar guly. "Dur haw, bayragy Murada ulady berme, göreşik bar" diýip gyrdy. Aňardan degişleriň biri. "Ana hadar ulaga çykla orta, bu zaga Pelwanjygyň aýla usany ýeterli" diýip gyrdy. Tomaslar gülüşdiler. Men ortaga çykýan diýip, nazar ortaky tegerege çykyp oturdy da dolagyny çöşlemäge durdy. "Dur sen çykma. Men özüm burada ederim" diýip Hazymrat ortaga çykyp, derrew ýadyklaryny çykarşdyryp başlady. Nazar çöşlen dolagyny aýagyna tarap ýerine galdy. Hazymratyň çykaryn çäkmenini, telpegini elini götürtdirdi. Pelwanlar tütük kuşagy salpyrak kuşanyp ortaga çykdylar. Bir-biriniň kuşagyny barladylar, tutmuşyp egirişdiler. Kergerekden basyşyp, mälekäň ortasyna tegerekde aýranyşdylar. Olar bir-biriniň güýjüni beretdirdi. Çekine güýç warlaýadylar. İkisinin hem dıyığına çenini çelmelik ayağı çomsuyarlı. Mäläke Hazymratyň garantyl gök balagına, oğudun ýaşyl köýnegine, çeýek hem syýrdym gugrusyny hüwüstürün tomaşa edýärdi. Onuň müçösüni daýaw Murada baranyny halk gejeli görýärdi. Şonuň üçin hem halkyň ündü Hazymrat'dadı. Murat öýe Pelwanly bolan üçin halk onuň hem ýykylyny harajak därli. Murat Hazymratyň çenini aňdy. Öýe ýeňjegini gözüne getirdim edip, onu öýe ýanyna çekip sag diýerine götürdü-de, edil arkalyny ýermek üçin arkany gaýtardy. Emma Hazymratyň iki aýagym ýere deň düşdi, ýykylmady. Muny
Murat gen görüp, ýaňydanyn götürdü de daşyna aýlap başlady. Tomoşur ul galmaga etdi. "Ey perwan gatyykmygyn? Kelletini ýerraýmy?" Murat şol aýlap barşyna ýygyna terpip, arkasyna atyp ýer urjak boldy. Emma ýene Hazımradyň aýaklary şägen üstüne düşdi. Murat ýadady. Hasla ýady. Hazımradyň aýagy ýere düşen wagt ol ören saratynyk bilen sagaýa güle perwanyň şep aýagynyň içinden sarşyryp bar güýjüri götürüp arkar terpdi. Dürün Murat serler gitdi. Murat nähil olup beri salt ýykylan öýde maňmady. Armany boldy. Mäläke ulu galmaga edip Hazımrady gutlady. Murat ýerinden galyp töwregine teretdi. Näme diýjegini bilmän oýunly gotardy. "Mihman bolandan fiil aýdym" diýdi. Mäläke gülüşdi. Hazımrady täze agar çäkmen fiile berdiler. Yine iki tane yaş pelwan orta çıktı. Olaryň biri ýinçe, ulun tatannakdy. Beýlekli buyurun kenek ýary dogumly girdeniz adamdy. Adamlar iki tarap bolup oran meçe görüp beýgirşýardylar. Birden ulu tegelek gurup duran toýçy mälekäniň ýeňinden zıbırt adamlar daýrap gumyň içine tarap ylgaşyp başlady. İki tarapdan hem gadargullar tarapdan hem adamlar gadarlaşyp ylgaşyp barýakara gylyçlaryny çykarýardy. Wagt gyrlaşdylarla ýetiň diýip bir garry adam goýgardy. Nazar dagynyň ýanyna duran ýaşuly, edil ýaş ýigit ýal gaýra gylgady. Onuň ýüzünden Hazımrat tül nazar amyrgady. Depäniň ýeňlerine goýdy, ýeli gylyçly piýadalar iki tarap garyş vuruşýardylar. Ýaşulyň ýydy bilen Hazımrat adam iki tarapyň arasynda uly gyýkyrykly topuldy. Hazımrat "Doruň" diýip gyýkyr tapançany ýokary gatdy. Olaryň ýüzünden nazaram ýene bir topar adam ara düşdi. İki tarapdan hem saga many galan az. Emma köpçülük bolup, olaryň arasynda düşüp zordan aýyrdylar. Kadar uly gany ulaşyp ýatyr. Garýagdy ganyny tartyryp ýerin galjak bolýar. Bir zatlar aýdy. İki tarapdan ýaş ýigitler gany ulaşyp urunýar, kim sabaranýar. Bir adam ýuň ýakyp ýaralaryň ganyny taklap tanıp başlady. Ýöl ýörep bilýänni kömekleşip ata düýe mindirip, ýöl owasyny tarap urat başladylar. Agyr ýaralary film ýüklen düýäniň üstüne ýatyryp emaý bilekdiýärdiler. Toýuň soňy şeýerlik bilen ýasylaşdy. Biz öýlenler, jeňde herek bolanlaryň ýaýlasini garrywaýyň kakyna getirenlerden soň Hazımrat bilen nazar ölenler jaýlaşmaga gatnaşdy. Alşama uly Hazımrat agyr ýaraly ýatan Hydyr ulynyň ýanyna galdy. Agam ýagdy nişik diýip onuň halyny sorady. Ýagdaýynyň oňurlýarlygyn bildirip, Hydyr uly başyny çalýaýkady. Onuň gaýgy diňe ýaratam däldi. Garýagdyr üstüne çöldürip gorkýady. Ýöl ogurlarynyň, inileriniň ýanyna beýimsiz bolmady. Şoň ýagdan ýeňilerler. Ýöllerini gyrdyýarlar. Garyn mazlumlary, aýal oğlary şoklary howaladylar edip howa terediýärdi. Ol askyny tetip bilen "Siz şu wagt gidip berjek bolýaňyzmy?" diýdi. Kadar gulaga, ruhat berseňiz, öýde işimiziň uğruna çykyp berjek diýip Hazımrat gitmäge eýdim torady. Yaraly gaýy bilen gözüni süzdi. Bir salymdan soň ol gyrky ýoş ses bilen "Garýagdyr şu gaýsy, garynlanmasam galar. Mazlumlanmasam horlar" diýip gaýgyrdy. Garýagdyryň ýagdaýy seňden gowy därler. Ýöne garlygyňa bir tirçen galaýarsy. Sag bolun inlerim, şeýdiň galaýyň. Ogrular. Dagyň ara garankysyny garrywaýyň kakyndan çykyp ikatly kergun ýol bilen gaýry günnüge tarap uğrady. Ýinçejik egri uğur kergun ýoly gum depeleriniň daşyna aýlanyp selin sadaklaryň arasy bilen bir katlyň garawmyň jümmüşine tarap alyp barýardy. Hazımrat agyr pikire batyp Melatyň üstüne tedini çykarmany tutýardy. Ýeri Hydyr uly bilen garýagdy aýry-aýry tirden nädäl. Ýok, oran ikidem tirik tiresinden. Şu giyin garawymda goýun bakmagy ýer tapmaýarmyş. Öýül meýdanyň üstüne uruşýarlar. Her tarapdan ölen adam. Gaýnarjak bolup ýene uruşýarlar. Kadar ulaga sagaman gutularymka. Ey näme bilen, yarata agyr. Tebiýi duşda belki aýak üstüne galmagyna sebäp bolar. Allah şifa bersin nädip nazar ullun demäli. Her tarapdan näçe adam ölüke. Kadar ullar tarapyndan ölen üç adam. Hydyr ulynyň şol ölen ogly entek 17 ýaşamandyr. Uluzlaşyp bolup paýerler aglaşyp oturýarlar. Hydyr ulynyň öýde dünýäden behabar käy öýüne gelýär samraya, ýene öýünden gidýär. Ennäme ot ýalygy diýär. Garýagdylardan ölen bar. Öýle näçe adam ölünüň berlidäl. Uruşuň inne eýrilmez. Bir ýoldaş ýene adamdy. Her gaýdy öz pikirlerini möteladi. Toý ýeri gowy etmek üçin taýýarlan eken diýip Hazımrat pikirlenýärdi.
Göres üçün çäkmen goýun tütük uşak örenken bayrak taýýarlan eken. Mergenler tüpüň attyrjak, iň soňunda agşam ara at çapdyrjak eken. Emma ýan göreşe başlanan wagt uruşdurdy. Toy aňsat bolýan näler, mäleke ýanlar. Emma olaň dawat has güýjan bolmagy şemeli. Nazar başga da takyny pikir edýärdi. Umly sargurlaryň geýmine garanyny ahal adamlarym gowy ýenýän eken. Agarla gurçuk tutýarlar, ýüpe galýarlar. Hyýgy bilen tügde edýärler, gara dürli matalar tapýarlar. Bir ýerde şol bir ýüňden petlenmän, renklenmän dokolýan çarşydan hem köýnük hem balak. Aýallaryň kim sogeýim. O biçärler renklerin bir matada ýok. Köpsüniň geýimi köýnü, ýyrtyk kileňem ayak geleňiz. Çepek geýenem. Baýynyň garybynyň gözi Hazamradyň ýerlerini. Onuň geýimlerini geňirin seredýärler. Geýimleriniň sal-sallygyna bakmazdan, olaryň hemmesinde dünýäli pıçak kılıç bar. Ýegininde ayakly kırly bar. Ýörenim ýekdik görünýär. Olar yaraglanman näsin? Ýerişiniň üstlerinde dökülip duran eýran alamanslaryndan. Ýegut halaňsyryndan öz ýurduny, öz maşgalatyny, mal garasyny goramaly. Bular öz bir-birleri bilen her gün ganyny pıçak köplünç dawat üstünde, aýaly üstünde. Bularda hökümetem ýok, kadam. Owanyň ýaşullary, aksakallary işany moğolla tutunup dawagärleriň arasyna düşýär, aralaya, tügülläýär. Ne güzel ýigitler gany buluşdyryp, Hazamrat ullaryň gamra demäli. Oňuly tebiýem tapylynak, olaň köp söýler. Asıl iş başladı. Gittirse günün hoğratdı. İki yoldaşın ikisinin hem öz atlarını nevsağıryadı. Batımrak bir yere düşlemeli. Aslında ağır şäge toyunuğunu batırıp, öňe gitmek atları üçün gata agırdı. Alas yok, gidivermeli. Bir yol ahir bir suğulu kuyun üstüne elter. Asıl düştükçe, yola uçuran içi bızıklayadı. Cebegeti kısyadı. Alınasayadı. Amatlı düşülü haktardı ediyadı. İnni olaryň bar pikiri guya etmekdi. Başga da takda oýlanmaýadylar. Sarı görüşlerine göre guyun udukda bolmaly diýip nazar oýlanýardy. Kerwon gyranyp guyunyň ady gowdy eken. Ulgam bolup uduklary gidýän sansy gum depeleri türkmen ıssy günüň astyna edil otly adanyna gowurga dönüpdir. Ozor sadyk südün ýary tümlükleriň türleri günüň howuryna agarypdyr. Adamsy garaksy bu giň şölle iňlersiňe janly jemenne ýok. Ýolawçylar bir beýik kum alaňyndan aşanny, ýöňlerini ýadyryp ýatan ullokan oýu oraň göz düşdi. Oýuň aňyr başyna goýurak ýerde guý barylmagy şemeli. 3-4 sany çopon oraçaty bar. Agyr ýaly bolup bir ýekik çaý görünýär. Ulukda uly sürü goýunyň ýatanyny bildirýär. Bura atlary türüp guýa goýulanlaryny oraçanyň köregüsinde saýalap oturulýan arasyndan bir ýaşullyň iki tane ýaşy burra garşy urdy. "Salamu aleykum" diýip ilki Hazamrat soň nazarda görüşdi. Saýramanyň soraşynyň soň "Oglanlar, mihmanyň atlaryny tutun" diýip ýaşul ýanyndaky itlere buyurdy. "Hani ýörüň oraçanyň köregüsine bary berilen" diýip ýöz orda mihmanlar alyp kölege berdi. Öň oturan iki tane adam mihmanlara yer berip ýöder grafy üçdi. Günüň orta ýerine bardy. Köýnüze oraçanyň oňly köregede bolmady. Garak boluşyna görä mihmanlar oturdular. Orta bir taçak çopon söýregi, kersinläp çal agaryn, iň soňundan bir jam eredilen gowurma geldi. Ýa-da başlap suwtan saňaly, barynyň iyi beriň ýitler diýip ýaşuly bismillah etdi. Hazamrat da oňat nahar edindiler. Ýanky öýesi ýaşuly bir ýerdäki çopon öýleriň ekabyrra bolmagy şemeli. Özüm köp görün ýaşula çalmady. Ol usullen mihmanlaryň habaryny sorap, olarla tanışmaga başlady. "Baryny berin uýulmaz" diýipdirler. "Hani mihmanlar iyi oturuň" diýip ol hödür etdi. "Bereket berin, ýemek emin goýmadyk" diýip Hazamrat başyr etdi. "Onu töwür galdyryň" diýip ýaşuly içinden okudy. Omin etdiler. "Hani mihmanlar gelişini ýerden uğur hanjak" diýip ýaşuly sorady. Bir salyndymaçlykdan soň öýesi mihman ýetleriň nira barýanyny habar alyndan soň söze başlady. "Bütüreklerde ora keltäni ýugyan bolmaly. Ne bileýin, ýöz radyçylyk bilen dawaty jedersi siziň işiňizi bitirýär ýaşy. Ýöze aljagyny bilse Allahyny garamaýanlardandyr. Onuň ady kändir. Bilen bütüreklerimizden ora kelte diýseler, tejen gowşup dargana taraplaryny ora dogry diýerler.
has gaýrarak doňa ural galtamanym diýerler. Dogrusyny aýtsaň ol mal sürmekdenim, ýol sürmekdenim gaýdýan adam däl. Mahlus ol öz lakamlarynyň baryny ödeýär. Biziň bu töwereklerimizde şondan başga gowrun mal sürýänem ýok. Mal sürülse şonuny öýerler. Gara ural galtaman oňly iş talşyp bolsaňyz ahmal bolmaň diýdiler. Hazımrat da ural keltänke nirden gitmeli, nirde düşlemeliligini oňa salgalyp giz öýlenler ýoly düşdiler. Bigitler ýarym gumludy. Ahalla azajyk ýeri, azajygam suw bolup, meýguli agajam, ak gög eken ekýärdiler. Umda da biraz goýuny bolup, bular sargoçylyk edýärdiler. Şonuň üçin bular guma beretdiler. Käýirler gumyň howasy gatysy bolýar. Ine beýle tomusda gumullaryň ödüm ulak ýola gidegenlerdiler. Ahal adamlary öýleriniň bagy batgan goýunlaryny suň agylly, külügde saklaýarlar. Emma sargolar nädip öýl goýunlaryny külügde saklasyn? Näme gumda külügi barmy? Şonuň üçin gumullar goýunlaryny ýazgyp ýalar. Tomas ysy düşýänçe gün ýakmasyndan goramy üçin o janawyrlaryň arkasynyň ýüňi galňap ýetişýär. Düýermedir şoň ýaly. Eger ýesi düýesini qyrkmasa, barýar düýäň ýüňi öz-özünden düşýär. Tomsyň ısysyna şenni ýene ýüň çykyp ýetişýär. Gumyň beýlek haýwanlaryň edir şonuň ýaly. Tüýleli gorunýar. Gumyň jandarlarynyň her gaýda bir hili ýollar bilen asydan gidenýärler. Başdyllar asy başlananda ýeriň şoň aşagyna ýatmagy diýerler. Ýylanlaryň bir hilleri gömül ýeriň aşagyna gömülse, ýene bir topory gazgyn ýerden gaçyp çöpe çykýarlar. Azjyklaram şoň ýaly çöpe çykyp şemallap ýatýarlar. Towşan keyik ýaly haýwanlar ýötkün sadaklaryň köregözünde mydar edýärler. Tilki, alaka ýaly jandarlar ýöýleriniň şoň türününü, kürümünü jan taklaýarlar. Ýaz gününiň howry ýakmasyn diýip, gumyň käbir guşy ýöz howurtgyny telpek käredip uly galyň urýar. Ýogsa kidijik guşlaryň entek ýerek çykarmadyk gazaletini sagalaryny ýaryn günem gowraýjak. Tomus endek düşmänke ýuwa ýelmek, ýylak ýaly ýören köp näzik ballak botlar günüň howruny ýanyp gowraýarlar. Näme beýledim köp pikir batdyňlar diýip nazar öz ýoluşyny sorady. Ýöl gumumyň gadaply howasy hakynda pikir etdim diýip Hazımrat dikelip ýol etdi. Benim gumumyň howasy ýaly gow howa bolmaz. On gadaply diými? Bu gum kim üçin jennetdir, kim üçin dogdakdyr. Türkmeniň müňläp howasy garawynda oturýar. 100 müňläp mal gum diýilýär. Gumda ýöne ösen, gum ýaşaýyna ýenlik bolan adamlar arkaly kuýdymaz. Ýöne göýük ekin, meýwe, un ýaly gerekli atlar ahallan arkaşdan pejenini getirdiler oňýarlar. Asy boýnumyň ýüzüni ýakyp baran üçin günür taň jokramasyny ýatlap gadaply diýdim. Ýogsa gumy ýözüm gowurýanda diýip Hazımrat gumyň ýadynyň gowrugyny ýatlady. Gumyň tomsam gowudur diýe çaly gaty agaryny näme degmeýär? Gumyň hazzyk suwulgan, gyzar ýylan demden pystyl, towşan, alaka ýaly ören köp sanlary suwçmän ýaşaýar. Günür taňyň ısysyny goýun geçýär, diňe salkyn nüşenni oturlýar. Gumyň güýden guşam gowdurlar. Başarýan başgaly üçin diýe çaly agaryny gaty gysam tapylýar. Sadak oğlun gapyňda işe geti bilen tejeniň masyk nany, olaň sözüne gurt sarýar, agaryň her hilimişi, tejeniň kaky ýöki ýaýtdy, gumyň arasy wasy. Ýadyna aga bütün töweregiň güldarlyga dönýär. Ýuwa ýelmek ködük ýaly göwüzümlükler, süýt, gatyk, gaýmak, aýran, gurt ýaly goýun süýdüniň örenimleri zana dermandyrlar. Ýoş, diýip Hazımrat nazaryň gurrun oýdurdy. Ýöňe etdi. Bir topor düýän sürüp gelýän atlylara nazaryň göz düşdi. 1, 2, 3, 4 diýip ol atlylary sanady. Bar 4 atlydy. Diýerler ogrup gola gerek. Arka jeldi tatsaktyrlar diýip Hazımrat çenetdi. Diýerler gola gelýär. Olar ýol berilip Hazımrat atyny ýoluna togdy. Nazarym onuň ýygyna düşdi. Şeýlerik bilen bular ýoluna togulyp, gapdyllaky ýylmany kum depesiniň üstüne goşulanyp durdular. Düýdürip gelýän atlylaryň toplanyp ýoldan çykyp, Hazımrat daglaryň garşysyna ýanaşyrak ara taklap atlary sürüp urdular. Ýöňdäki düýelere nazar dagaryň gapdaryny geçip başlady. Atlylarym barka golylap gelýär. 3 tanynyň aty dor, biriniň göni bularyň garşyna gelýändiň aty demir gyr. Her haýsynyň gapdaryna gylyjy, birine pysagy bar.
Ora atlaryny ýürüdip, ören haýbat birini barha ýakynlap gelýär. Olaryň rejeleri goýdal. Iki kaptarlaklar biziň durun dipämizden her bir kaptarla goýlanna. Men gyljym syrip garşdan gelýän demirgir atla topulur. Sen öz garşyňdan gelýän dor dipelle topul. Barabar maşa badymyzy olar sap bildik. Soň başa baş tögüşmek her ýerde bir galar diýip Azymrat niýetmeligini ýoldaşa aýtdy. Atlarymı depeden batlyny, onuň darbyna dor depelliğini parçalaryny ip nazar arkaýyn öldürdi. Azymratyň göz demirgir atyldy. Ol ýaýban gara takkally, daýo görmegi adam. Oňat agar çäkmenni, birnek tutup kuşagyna ak taply pysak tasarlypdyr. Atlylar ören golýardylar. Azymrat birden ýaňy pikirini ýetdi. Duruň diýip batlyga girdi. Atlylar hiç tat eşitmedik ýal bolup atlaryny ýöretip gelýärler. Atlylar depäniň düýbüne geldiler-de, gylyçlaryny ýygyp ýokaryk kaldyrdylar. Duruň ýetagullar diýip Azymrat ýene batlyga girdi, tapançany çykardy. Galtamanlar atlaryna gam surup, depä sozak bolunna, elken ses bilen tapança atylyp olaryň dehletine ýardy. Galtamanlar atlaryny ýügrüp ýygyna tarap gaçdy. Aňrakdan öwürüp ýola düşüp, düýleriň ýerinden atlaryny çapdyryp gitdiler. Azymrat dagy depeden aşağı ginip, ýene ýola düşüp, ýol ugrun tarapy urdular. Nazar usul bilen gözüniň gyta guraýyny teretdi. Ol atlylar durdurar göri, seniň okun birini degdi öýdýän. Ok degen olsa demirgir atlarynyň läş şo ýerde terlerdi. Olar maktana edýändirler diýip Azymrat ýylgyrdy. Bir de aw hatap edýändirler. Bir gowatlary, ýara geswaplary gollun tutdurmajak bolýandylar. Atan oklarym bir de käreden ok diýändirler. Nazar bir tarym ýürenleriniň soň ýene ýygyny gözaýlady. Be olara bir tarap urandyrlar. Indi biziň öňümizde iki ýol bar. Biri olaryň atlarym ýady, ýöne biziň atlarym olaryň kagaragyna hem güýçli hem ýennem. Galtamanlar bilen ülüşmekden, gan öküşmekden, öz atlarymyz bilen atlarymı ýytyp biljek. İkinji ýol, iki bolup, dört düşmanyň garşysyna çykmak, çapyşmak, başga ýol ýok. Olaryň bizden eýmenýärler. Olar bizden çekinmeýän bolsa häl depäniň üstüne durkap biziň üstümize solardylar. Soýup bilmediler. Atlaryny ýürden bolup, galaşlaryny syryny bolup gorkujak boldular. Soňam tüpüň herinden gaçdylar. Uruşduk mukak, uruşmadak mukak diýip maslahatlaşdylar. Olaryň hem ýürüşe ýeti gelenok. Bir gaçmarys. Şu gidişimizi galtyk gatalda aýdan. Olar gykulap üstümize solar. Uruşmaly bolsa uruşaýar. Ýöneten ýygyny gödaýly. Gelişler nähillip Azymrat ýoldaşyna ýürdürdi. Nazar ýygyny çaratyny gödaýlady. Gelişler gowşak. Olar dört bolsaran bizden çekinýärler. Olara biziň at ýetwaplarymyzdan gerekse gerekdir öle bizi tapdyrlar, ogurlyklaryň üstüne çyryp gorkýarlar. Nazar ýene ýetdi. Olar durdular diýip begençli habar berdi. İki tane ýügürlüp düýleriň ýerine gitdi. Azymrat ýerine ýügürlüp geldenni, beýleki ikisiniň hem ýügürlüp barýanyny gördü. Äy, olaryň özleri magdy berdiler. Olaryň biri kawrrak ýolbaş bolan bolsa, beýle ýanyp durmazdylar diýip Azymrat çenetdi. Soň atlaryny arkaýa sürüp ýol ýollaryna gitdiler. Biziň bütünlüklerimizde ogram ýokdur, ýylyň maly türüp ýörenem ýokdur. Bir şarwanyň maly türlüse ähli kişi oraly urdun göreýär diýip Azymrat herki ýaşulynyň guruluny ýatlady. Bir ýöler türüp barýanym şu orada urunyň adamlary myka? Şol demirgir atyň üstüne oturan ýaýban gara takkally görmegi adam şol. Oral galtamanly uraýmasyn. Iş talşýanyň oral galtaman bolsa ahmar garaýman. Ol beýle yaramaz galtaman bolsa nähilip onun Habib Pelwan oğlu Jafar ulunu alıp bolurka. Özüne almalılar. Uruşmalıdır ul almalıdır. Töwerek janyn başlat diýip nazar ýoldaşyň pikirini argatdy. Dogry howa biraz farkyndadyr. Gün ýerine depeleni batyp başlapdyr. Saadaklaryň sözünleriň kölegeleri uzalypdyr. Ol saadaklaryň arasy bilen bir äpet demden gaçyp barýar. Öňde karaňdan ýenip gelýän bir topar atla bulan ikisinden göz düşdi. 1, 2, 3 diýip nazar tanıdy da bary 7 tanjak atlydy. Ýalky düýe süren 4 atlynyň ýerinden barýandyrlar diýip Azymrat çenetdi. Biçemedel, ýal toparlanyşyp toýa barýandyrlar. Atlylar bagtyrak gelen bolmak şemeli. Tir arany ýygyrdylar. Azymrat atyny ýoldan towurak sürdi. Nazaram onuň ýüzüne düşüberdi. Ýöňden gelýän gyýratyn üstündäki şal takkal geçeneli ýaşulyny görüp, bu böyle atlynyň terdar bolay gerek diýip Azymrat çenetdi. Olaryň hersiniň gapdarynyň ýygyry gylyjy hallanıp görünýär. Ýaşul deňirägine bolýanna, "Salamu aleykum" diýip Azymrat gaýgyrdy. "Wa aleykum assalam" diýip ýaşul jogap berdi-de, atyň başyny çekdi. Azymrat hem atyny taklady. Gerek gelen amanyň saglyk gorşanlygynyň soň ýaşy gitdiler.
Düýetip barýan atla ha duşan nersiňiz diýip ýaşul sorady. Duştuk. Aramyz uzakmy diýip ýaşul ýene sorady. Ýok uzak däl. Edil ýöň ýanyňyzdan barýarlar diýip Hazımrat jogap berdi. Atly sany näçe? 4 sany atly. Ýöň oglanlar diýip öz ýigitlerini gygyrdy da ýaşuly atyny öňürdi. "Bu uzakdamy?" diýip Hazımrat gygyrdy. "Uzakda däl. Halaňdan ağan ýeriňde" diýip ýaşul jogap berdi. Ýaşkul Tiýdiňri garalyp başlady. Nazar dagy alaňdan aşan matlaryna gary öýe otlaşyp ýöründüýe. Öýüň gapdaryna ýan-ýan owada olaryň gözi düşdi. Atlaryň golýap gelýänini gören aýal owadyň başyndan turup öýe tarap girdi. Öýüň gapdaryndan bir adam nazar dagynyň öňünden çykmak üçin bäri taýryny gurady. Ol ýakyn gelini gözleri ýaş ýigdek çeken. Ol alçaklyk bilen Hazımrat daga salam berdi. Haýramanyňdan soň "Şeýle gapa bar beriň. Men atlaryňyzy özüm serederim" dedi. Hazımrat da gapa gelip reňksiz köýüni, eşikler sal-sal daýaw garry çöpünli görüşdiler. Uzak wagtlar paýlamany toraşdylar. Onýança iki sany gelin gapyň düşügünden gelipdi. Mehmandan aşagyna täzece ak kişi ýazdylar. Dirdekde oturmak üçin ýatlyk berildi. Mehmanlar oturup mazal ýerleşenden soň olara çal, agaran, faryag nane berdiler. Nahar ip bolanlaryndan soň at tutan ýigrekçe geldi. Atlar atýöremi atdagy däl eken. Atlara oturup berdiň Muratçan diýip gözi ýölagyny sorady. Ata arkaýyn bolay. "Iýmem bede de berdim. Suda ýaktym. Eýerlerini uýunlaryna aýyrdym. Gylyp gelenler diýip ýöleriniň ýuka akça keserini arkaladym. İkinem getirip gapak olacak ýere daňdym" diýip gojanyň alty eden datlaryny birin-birin aýdyp çykdy. Geliş ören udoktonur. Geliş udoktonmydyr ýigitler diýip öýedi goja sorady. "Gelişe ören udokton ragam" diýip Hazımrat jogap berdi. "Öýdi ýoluňyzda düýetip barýan atlylara duşmadyňyzmy?" "Duşduk. Ýöne sürülip barýan düýeler ogurlukda öýdüp senetdi. Birden şo çenimden dogry çykaýdy diýen. Sebäbi ol ogurlaryň ýerinden barýan kowa da biz duşduk" diýip Hazımrat goja öz gürün atlaryny birin-birin gürrüň berdi. "Ýelbenläriň maly gitmese ýagşy. Ol ogury haramladyryň ýerlerini ýeterlermi ki? Ogurlar bilen mal ýerleriniň arasy gaty taşmady" diýip goja ulalada bilen sorady. "Aralary gataşyk däl. Bahtrak oturup ýeterler" diýip soň Hazımrat öýetinden "Agam siziň adyňyz näme?" diýip sorady. "Çopon. Çopon aga. Bu adamy halal hol mukaýederdik göre. Sizde ogry jümür bar o." "Wahinim, içim ýakmadana. Gumullaryň arasynda ogram jümürem bolmaz. Öldürseň ýalan sözlemez" diýip goja gürrüňe başlady. Käwatlar harasat gopmak bilen bir bölek goýun sürüniň içinden saýlanyp taýyp gidýär. Soň köp wagtlar tapylmaýar. Kätor goýunlar başga çopanyň bakkan türüne goşulýar. Niýeti ýaman adam boldy. O goýunlary iýip ýerde ýa olardan öýren guzulary ýöz alyp goýun köperilip ýerse bolar. Emma ýetmezler. Derrew taýmasynyň ýa algyndan o goýunlaryň kiminkiligini bilip olary eýetine gaýtaryp bererler. Gumullarda köp adamly uly bolmaýar. Her suwly goýunyň başynda bir köýli bardyr. Onuň çopany, çopan garyndaşlary oturýarlar. Bir näçe goýuly uly oýlarda köp adamly ulrak owa bolýar. Ene şolar ýaly owada birlän ekilen duwa sanap üçin alaga kawturun ýulat huzum bagtym şeýh bolaýmasa, beýle kowy owalyň ýulatym bolmaz. Egerde zinaga okumak ýa nikah ýermek üçin molla gerek bolaýsa, ol owalar atly düýeli ýerip ýanky uly owaň mollasyn çagyryp oňýar. Bizim owalarymyzyň adamlarynyň köpüsi aýyň günüň hasabyny bilmez. Anna şemmänim itirýärler. Maňa düşünýän oňa inimiz bardy. Ulyň duguruna bir şükür edip aýyň başyndan başlap o şükürdi günne bir gumola gatyp aýyň günüň hasabyny turýar ederdi. Emma bir pelaketiň biri hiç kime duýdurman hasap şükürne bir penje gumola gatar ederdiň. Inna aýyň ýa 29-dur ýa 30-dur diýip aýaklaryny inimiz gumolaklaryna sanap görýär, 40-dan köp çykypdyr. Gumularyň juda fadalyklaryny düşündirmek üçin meni kaýany gürrüň edip beräýdim. Çopanaga mene gumun ogur sakynna siz sowa görtdim görese gürrüňi aý hasabyna sowaýdyňyz diýip Hazımrat öýedi. Orad ogur hakda höýleçek bolýardy. Orad galtamanlaryň öýüniň şu töwerekden doktor däýerligini ýyryň salyk berişine görä çene diýerdi. Bizde ogry bolmazdy.
Emma soňky wagtdaýdyr goňşy oýumyzdan oraz ýenmir ogry belany ýahan dördi dip goja gurrunga başlady. Çopon ağa, şu hakda bir uçtan gurrun edip beriňde dip Hazymrat gaýş etdi. Baştan gurrun bersem, oralyň kakary köp mally baý çargody, hem ulyň kergen gurup hywa mali bererdi. O ýerden bolsa don, bir, tügü, meş, miýe, ýemiş ýarlatlar getirip satjan uly söwde berdi. Hatda sowatsız adam üçin lomoy töwdärre baş goşmak aňsatdy. Uly ora sowatly etmek üçin o ýürüýte morlu tutup ýödeni ona kotdy. Ora sowadyny çykandan soň onu morlu etmek üçin hywan bir medresesine ýerleşdirdi. Ora hywa medresesine oturup morlu çykyp gelen ýelim on kakady paýır öllü. Yatan ýer ýagy turdun menden. Aradan 5-6 ýyl geçip geçmänke ýuwaş-ýuwaşdan oralyň uğrady çykyp başlady. Onun 7-8 hem var. Olki ilki wagtlaryna gumda alyp tüýüp ýören mal tapyp mara tejene ahaly arkaza türerdi. Onun bir topar aşy urtýal dogan oglunam var. Inne onun öz oglary ýetişipdir. Ýyl gelýärçe onun ogurlugam ulaldy. Çygram geňelli. Inne kän alyp tüýüp ýören malaň tam ýörenok. Hakykat ýerin sürüsine ýapşaýy. Ulrak türler uçdy, hywa-da, owany-da İran'ı da türäýär diýip eşitýär. O hiç wagt goýun türenok. O janawer häli şinni suwa ýakmaly bolýar. Suwa ýakmak kyllanlasy bolman üçin ol düýe türýär. Düýeler türüp biňimizden çykan 4 atlam oralyň adamlarym kadip Hazymrat gojadan sorady. Ýokman solardanlar. Ol 4 atly nenen sezipdirdi? Siziň hem at ýaraňyz gowy kenip goja ýylgyrdy. Bu iş ýanyşma häýär etdiler. Hey ýokly. O 4-üň bir ora kelti bolsa sezip durmazdy. Bular ýaly at ýara üçin ol adam öldürmekden gaýtmaz dip goja ýigitlerge etdi. Çopon ağa, orada uryň muzabatyny getirýärsiňiz göli dip Hazymrat sakyndy. Gölesi näme? Hanaýdyň göleli? Benim şonluk bir göhüm işimiz bardy da. Olaryň oturýan ýerler birden doktormy? Ýöňiz ýaşy ýigitler ýaly. Emma iş talaşýan adamyň aýgyrlykly däldir dip goja pikirlendi. Olaryň oturýan ýerler bizden doktor däl. Onluk näme işiňiz bardy? Gizlin bolmasa aýdyň. Bilen bir adammy gul bolup, onuň guluny işleýär. O nähili? Ýok, ol gul bilen garnaşmaz däl. O bilen eýlanyny bir oňat dostumyň gullap, Hazymrat der jogap berdi. Oralarym oturýan ýeri bilen şirin araňyz ýakyn bolsa. Onuň ýerine 14-15 ýaşly bir ýaş guluň bardy hakynda. Hey, bilýän zadyňyz ýokmy? Goja bir salam pikirden oturdy. Soňam bularyň gurruna goşulyp bilmän, gurrun diňläp ümis motorun altyny ödlendi. Muratçan, şeýle ýaş guluň baryny eşitdiňmi diýip altyny sorady. Biziň makýan türýümizde eşekler horja ulan geldi. Onuň ýüzü günüň howuruny ýanyp garört bolupdyr. Geýimler sal-sal. Ol bizden ural keltäniň çöpüni, zaman aganyň makýan türüsini bir ýer çalgyrt dille sorady. Kakam oňa edip ýol salyp berdi. Ol olan türkmenler, gumoda beretdiler. Hojaga ýakyn aralypda da araşyp ýör. Mihmanlaryň gözleýän gul şol gulun ulaýmasyn ata diýdi. Ol gulun adyny bilmediňmi diýip Hazymrat alňasap Muratdan sorady. Agam, adam soramanyrsa diýip Murat bir ýyl ýökünçli ýaly bolup jogap berdi. Belki biziň gözleýärimiz şol ulandyr. Ertiriň gözüni onuň uğruna çykaryp Hazymrat nazara görüldi. Ýokman çykaryp nazar öz ýoldaşy bilen radylaşdy. O gulu tapmagan ha Muratsan kömekleşer. Ertirdan birin eşeğine uun yüklep kakadynyň makyan türüsine gidenne kim onuň bilen bile gidip berseňiz bolar diýip goja mihmanlaryna maslahat berdi. Soň öz atyna Muratsan zaman şopanyň ýanyna mihmanlar ýöňiň alyp barmagyn. Olar kelte biz bilen ýagy bolaýar. Ýöňiň doktordan falyk beräýin. Düşündiňmi diýip diýip sorady. Düşündim ata. Özüm zaman agady hiç kime de görünmän mihmanlar onuň goşuny gola ýelternip Murat düşünürdi. Bu wagtlar gijäniň aý asmany garyp, tomuk guluň howasy salkynlapdy. Töwerek aý aýdyň, ümdümlük şemalam tozanam ýok. Zaman çöpüniň solugy japar uludur da. O tapalayda, onu ural keltiden dilemeli olarymka. Ural kelte aýdyşlary ýaramaz bolsa, ýöl radysy bilen guluny bile bermez. Bermese onuň aksyny ony görmeli bolar. Uruşmaly bolsa, uruşaýmaly bolar. Emma japar uluny alman etmek bolmaz. Öýetiniň
At toýnoklaryň teti gelýär diýmegi Hazımradyň edi oturup pikirini öldü. Ha? Doğru toýnok teti gelýär diýip Hazımrad kulak asmaga durdy. Muratsan, ýola tarapylyga, düýleň ýerinden giden häki ýedatly bolsa, sagaman gelýäňizmi diýip atam soraýar diýerdiň. Düşünüklümi? Barlyga gudym diýip gozy agtyny ýoly berdi. Aňyrdan ýol tarapdan Muradyň salam berýän teleşdirdi. Birazdan soň bir atlyň bäri gelýäni bildirdi. Atly gapa goly gelenine "Möjekow, sagaman mallaryňy alyp gelýäňizmi? Uruş ölüşi etmän diýerlerinizi alyp bildiňizmi?" diýip öýýeti gyrdy. "Şeýle sapan, sen arkaýyn bolay. Sagaman diýerlerimizi alyp gelýänler. Bir golelamyzdan o 4 atly diýeden nebizar atlaryny saýgylap, uwut gaçyp gitdiler" diýip ol atly ýaşuly şatlykly jogap berdi. "Düşüňde har ýeňde ýazyp gidin. Sag boluň aga. Atlaryny soýak ýetiştek diýerlerini sürüp basymrak, ýolabamda ýetişeli. Ýerimizi gaýdy oturundylar." Ol atly ýene ýerine guýa tarap giden wadyny gördüňizmi? O 4 atlyň arasynda orada urýar eken. Eger o bar bolsa diýerler eýerine şeýlan tat bermezdi diýip öýýeti Hazımrada gurrun berdi. Ol atlylar diýerlerini sürüp öýl owaryna giden wadyny öýýeti. "Mehmanlar ýatyşalýan. Taň atmanka saglyk goda turup, iýişdiýişimde uramaly bolar" diýip gapyda düşeň bir çetinle gyşardy. Murat turup öýl öýlerine ötdi. Hazımrat keşäň üstüne gyşaryp ýatan ýerinden öýl gaplaryny ýatanlary. "Sen tirdeňe daýanyp ýat. Emma uklumy? Şol diýurlan 4 atly gelip, biriň atlarymyzy kesäýmesinler. Saly görüşlerine görä, Ural kelteleri oňa da adam därilmegi çemerliydi. Hazımrat sen arkaýyn ukludy diýinsiňal. Men uklumyn diýip nazar sala zöhmür dedi. Ýigitler, ikiňe markaýyn ýatyberin, biziň oýumyza uradlar geljek görüp durmadylar. Olaram şeýlenejek söplerini bilýänler. Bir ören köpsülük dürtüp gozy ýöňünýän ýar edip üstünjüredi. Hazımrat intek uka gitmäke. Gojanyň gözleri şulduryp gidenim boldy. Guloklary misýaly. Tügelme sagdan umut ýaşul ekenini pikirlendi. Hazımrat bir oýunsa, nazar uklaman sol gyşaryşyna ýatyr. Indi uklay. Men atlary özüm terederim diýip ol ýoldaşyna şawşak aýtdy. Ay ulukdaky bir gum dipetine ýaň ýerine watanna atlaryň gapdaryna bir garanyň bardygyny Hazımrat gördü. Usullen ýerinden turup, o gara tarap urap, oňuly berdi. "Mehman näme uklaňdy okmy? Murat bitenmidin" diýip Hazımrat onu sedinden tanap onun ýanyna berdi. "Sen näme üçin bir tutýardyň?" diýip Hazımrat onun ýanyna takryr oturdy. "Siz arkaýyn ukluçyk bolup, siziň hatiraňyzda atlaryny saklap oturýaryn" diýip ondan berti bolup Murat arkaýyn öldürdi. "Murat, sen ýaşyň näçe?" diýip Hazımrat sorady. "Atamyň aýşyna görä men 14, ejemiň aýşyna görä 13 ýaşymda." "Haýsyň aýdýan dogry. Atam meni işletjek bolup ulardan bolýar. Men kakamyň şolugy bolup işleýän. Senin atan ýaşy näçe?" "Atam 86 ýaşynda." "Tüweleme, ýeni de moldaýy. Ol ýötönlem çöpünni. Kakymdagy işden çyk diýip, onu çöpünçylykdan boşatdylar. Onuň ýerine inki şol sapar kakam çöpünçylyk edýär." "Ataň näçe söýdi bar?" "Atamyň 9 ogly, 5 gyzy bar." "Tüweleme, oň ýaly köpçülik gördiňiz. Olar kelte hedin ýataňa da gelip bilmez" diýip Hazımrat ýylgyrdy. "Atamyň 7 dogany bar. Olaryň bir topar oglary bar." "Tüweleme, siziň öýsüriňiz barmy?" "Atam öýsürimiz bakýa. Şeýle 40 goýnumyz gözledi. Ähli janlymyň sany 100den geçdi. Saglyk goza geljek gel hazym köpeler. O goýunlary atamyň dogandyryn bilim şäherek. Ertir ýerdersmi? Ertir aly garankada urar. Onda gitdi Murat. "Sen ýatyp diýensiň al" diýip Hazımrat onu ýatmagy berdi. Gojanyň 9 ogly bar. Onuň doganlarynyň bir topar ogly bardyr. Bularyň maly mülki bolmady. Köpçülik guranlar üçin bulary döwletli adamlar diýerler. Bularyň öýünden näçe köp sopan çykanam boldy. Öýül kidizik sürüsini bakýan diňe garratalary. Sargo bolup malyň bolmasa, umul bolubam, bunda hiläň bolmasa, adamyny pire gurdugydyr. Ahlas bilen aglasaň, sokur gözden ýap çykar diýipdirler. Sürüjük düzünüp başlatdyrlar. Gojanyň her dogany, her ogly öz hakyna düşýän goýundan ýylda bir ýernem artdyryp atalaryň sürüsine goşdy. Dama köýür bolar diýilişi ýaly, soňa baka sürü bolar. Malyň bolsa, goluň bolar. Goluň bolsa köýüriň hakyň bolar. Hazımrat pikirden açyp beretdi, günne uragat başlapdyr.
Ol derre oturup atlarynyň her gaýsynyň başyna arpaly torban giydirip, olary eýerlemäge, ýol taýýarlamaga başlady. Goza turdy. Onuň gelinleri ýerli ýerden nahar taýýarlamaga başladylar. Ony ýança Muradam turup, ağ eşegini gaňgalady, naharlady. Nadaram turup, Hazımrady kömekleşdi. Atlaryny toýakdylar. Bari gapay ýüşüp, sopon sorosyndan bir kempe doýdular. Çağırdan ağarının keyiplerini kökläp, tügür allarlarından soň öýeti mihmanlaryny üýdürdi. Hani mihmany etdiler, siz ol dostuňyzyň ýaş ogluny, ola Muradyň guly hamana aýdaly, zaman soponyň solugy sol ekeni. Siz onu näme hile edip Urad keltiden alyp bilersiňiz? Bir mesele hakkında goza gize pikir edilmeli şemellip, Hazımrat pikirlendi. Öyle mi ona näme jogap berjegini ben, siz näme maslahat berýäňiz diýip sorady. Goza bir taram dymyp oturdy. Siz barıp, Uraddan dileseňiz bermez. Ýügürüň başyna ýeter. Satır aljak bolsaňyzam size ol, oglanyň gerekdigini bilse, atasynyň bagasyny bakalar. Siziň atlaryňyzy ýaraglaňyza gözüni niker. Men ol oglany azat edip, öz atasyna gowşurmak üçin at ýaragyny bermäge razy diýip Hazımrat goza jogap berdi. Öý ýetgedini çykyrman başyna ýekady. İş salşýanyňyz Ural galtamyn bolsa. Özüňiz hem at ýaragyny galsaňyz, onda siziň işiňiz pyrryk. Oýuňyzdan görüň bolmaz başgarak uğur gözleň. Ýöne ogurdan ogurlamak halal diýýäňiz näme bolurka? Siz Ural gowtana ýasyňyz. Şonuň üçin onuň haýy tarapyny barmalygyny özüňiz ýagşy bilersiňiz. Bir kömek edin. Özüňiz bir ýol salyp göreň. Ýanka işiňiz ýaly halallamaly bolsa, bir o hiletmen uğruna çykar. Öz ýagdaýyňyzy seredin. Özüňizden boýlanyşyp görüň göli, şondan başga alazam ýok ýaly diýip gozy öz pikirini aýtdy. Soňam ahmal bolmaň. Umda ýerlerlap bilmeýän bolmaz. Ýeriňizden ýetdiräýmäň diýip öz mihmanlaryna put tapşyrdy. İşli işine dağıdı. Hazımrat bir nazaram atlarını da ağ şeklice Muradyň gidibilen türüp, yol ýodosu gum depeleriniň arasyna, selin saadaklaryň içine tümüp gitdi. Murad öňünden çykýan depeler dyrmaşman, olaryň töwreginiň aýryp, saadaklaryň arasynda eşegini türýärdi. Murad akyllyja bolan. Günläp depeleň üstüne sürmän, biri o ýerlerle hiç kime görkezmeneki diýip Hazımrat pikirlendi. Murad, kakyň akýan sürüsine goýulan bolaýmaly. Biri kakyňy görkezmese sebäbi, biri üçin size garamat ýüklenmesin. Hazımrat ağa, biz kakyň makyan sürüsiniň deňetini geçdik. Indi biziň edil öňýanymyzda zaman şopanyň makyan sürüsü bolmaly. Şu edil zaman şopanyň ýanyny iltäýdim näme bolar diýip Murad sorady. Murad, sen ýaşam bolan gören akyllyja bolan. Eger bir o sorugy ogurlajak bolsak, şopanyň bilmese ýagşy. Eger başarsak, alan ogry görün taňry edilip, Hazımrat Murad geňeşini ýadatdy aýtdy. Bolýa-da Hazımrat ağa, ýöne solugy ýagşylyk geçsek bolýaňyz, zaman şopany düşündirip aýtsaňyz, o ziýan etmän gaýta bize kömek eder. Murad dogry aýdýar. Zaman şopany gowy adam bolsa, o bize kömek eder. Emma ol onuň bize eden kömek özüne ziýan bolýar. Olar kelte öz şopany zamanyň sen o guluň gaçanyny bildiňmi diýip torasy zaman ýalyn söýläp bilmez. Şonuň üçin ol ogry şäherige bolar diýip Hazımrat düşündirdi. Siz onu hiç kime zaman şopanyda görünmejek bolsaňyz, şu oýda duruň. Men o gidijek guluň geçýän, gelýän ýolyna çykaýyn. Ol her gündan bilen edil ağla garankyda eşekli gelip zaman şopany ýör eşegine mindirip goşa diýin salmagy berýär. Ýör bolsa goýundyryp bakyp gün goşluk galanyna türüni tüwel diýip düşündirdi de Murad eşegini tutup gitdi. Hazımrat atdan düşüp oýun gyrasyndaky gawa saýaga gawat bolup seretdi. Murad ağ eşegini tutup barýar. Howa ýaň tutup başlapdyr. Aňyrdan barýan bir eşekliğini Murad gıýgyrdy. "Hey eşekli!" Ol eşitdi. Murad ýene gıýgyrdy. "Hey kiçigul! Hey eşekli!" Eşitdi. Eşegini taklady. Eşegini bäri urup Murad tarap gelýär. Gürleşýärler. Ýene durdular. Hazımrat bilen olaryň arasyndaşdylar. Olar dur, wagt geçýär. Zapar uly diýip Hazımrat gıýgyrdy. Öýüň syna tutulyp beýgyrlaryny eşitip gidijik gulgyn galdy. Eşegini tutup ýöňlaryny tutup beýgirýän adama tarap urady. Muradym onuň ýygyny sürdi. Oýun içgirasynda duran ak telpekli,
Gow geýnul ýaş türkmeni görüp soluk gorka salam berdi. Salamdan Hazımrat oňa "Men seni öýdüňde gitmäge geldim" dedi. Ýaş soluk onuň öýüňde kiçik diýen sözüne ynanman, gözlerini tegelep şu höle garady. "Kakyn Habib pelwan. Ejeň beni uşu. Aýarly olaryň şapiri. Gülçehre da sana salam berdi." Hazımrat onuň kakatynyň ejehiniň aýarly olaryň adyny toluna bolsa, ol alyjyragyň ýagydy ankaryp barly. "Öýd atyňy tanaýamyň?" deret diýip, Hazımrat eýeriň böktüründen horzun alyp açmaga durdy. Ýaş ul öz zatlaryny tanap, eşekden böküp düşdi-de gözlerine ýaş haýlap baryp, atyň boýuny uzaklady, maňraýyny oşady. "Ine, şu geýimdirim senki. Seniň öýüňizden getirdim" diýip Hazımrat şäkmen köýnep balak ýadyk çykaryp başlady. Ýaş ozukul öz geýimlerini tanady. "Kakamy berdimi? Ýetimi berdimi? Olar sagaman barmy?" diýip ulgap geldi-de Hazımratyň aýaklaryny uzaklady. Gorkullap sessiz aglady. "Zapar ul, mert bol. Tergeýde men ota. Bir howluk mollyp Hazımrat olanyň köýüne ýyrtyk köýneklerini sypyrmaga durdy. Ýaş kul ýeginek sal güleşiklerini sypyryp, derrew öz geýimlerini geýmäge durdy. Garýadygyny geýdi. Özüniň mawy şäkmeni geýjek gurunna Hazımrat onuň elinden tutdy. "Dorgun geýme. Al, bir şäkmeni geýdip, toýdalan bayragyny Zaparula geýdirdi. Ağzı gurrak golýary ýany ýok. Bu şowlu solup atamyn. Saňa onuň ulu bolýany onu çokly bildirip durmaz." Zaparula täze agar şäkmeni geýip kemerini uşondy, ogodan gyýynlyk ammasyny biline ystyrdy. Hazımrat horzundan çykyryp Zaparulanyň keset ilpegini ýerine alyp oňa seredip durdy. "Ýok. Muny ejeňi berenim bolsa, bir urtda geýme. Öýüňde baraňyzdan soň geýersiň" diýip, onu ýygyna salyp, horjunyň agyny köjedi-de, atyň eýeriniň ýeňsini bökdüdi. Murat öz eşeginden böküp düşdi-de, özüniň täze saat ilpegini Zaparula geýdirdi. Onuň köýüne şypyrmasyny öz geýdi. Köýüne zullan çykan gul, inni ogodan dönüp, şapere, Gülçehre salam etdi. "Alaýyk golaýdy. Umut gelişýärem. Bar gutly bolsun" diýip, Murat ol ýaş gulun arkasyna kakdy. Zaparula bir öýdi ýaly oglanyň ýüzüne seredip, onuň giden ýaşylaryň näme diýjegini bilmeýän sakynany Hazımrat, "Muratsan, hawul, toýunda gaýtsyn" diýdi. Soň atratlandy. Zaparula ýerini berdi, egil birak ýaş gulun ýerinden çekip, eýeriň ýeňseden onu mindirdi. "Murat, ýenim. Eşege meýerine özüň uşur" diýdi. "Bolýa. Sürüň bäri ýanyny eşek goýup öýbererin. Ol ýöňe öwrenendir. Göni zaman süpanyň ýanyna barar. Gitseňe sagaman baryň, ýoluňyz ak bolsun, ýoldaşyňyz hak bolsun" diýip, Murat atasynyň öwrenen atlaryny sanap, ak pata berip, öz mihmanlaryny ýola saldy. Ýakymly owaz. Gejeriň içinde nazaryň gürüm-jürüm gitmegi, onuň maşgulatyny, miwani ulu arada goýdy. Oň gejesi daň bilen turup teresde öz ogluny nazara göz düşmedi. Onuň ýüregine howsula düşüp öz gelininden "Tylla gözeljan, nazar görünen okla, ol nire gitdi" diýip sorady. Tylla ýaşanýady. Soň şeýle nazaryň jigitiniň kömegi bilen "Gaý gitmäň bardyr. Goýunlar aýranjak" diýip gumuk etdi. "Men häzir kakymda baryp geleýin" diýip Tylla howlukma çykyp gitdi. Ýaş geliniň beýle howlukma kakadynyň ýanyna gitmeli. Nazaryň ejetini uly iňkete goýdy. Nazar ýöne ere gidenlerdir. Onuň nire gidenini baňa aýtman, Tylla gödül öz kakadyna habar berjekdir. Onuň maslahaty sorajakdyr. "Meniň gelinim edil öz kakasy meňzepdir. Garra terdaryň ogullarym gyýdam, öz gamak tireleri ýaly, öz ogullar üçin jany aýan oklar. Nagaram şoruň tohumyndandyr. Olam öz iş üçin goýunyň ýerine gidenlerdir. Ýokman bir bilenläniň işini bitirmek üçin gidenler. Onuň nire gidenini meniň gizleýäri göli, ol oňly işe gidenlerdir." Tylla berden salam berip baranna, sadyk öz gyýdyna etdi. Bir howsulaly ýagdaýa düşüpdir. Bu gyýdyn gelnejeleriniň, jigleriniň ýanyna barman, gün bäri gelmek ýöne ýerdenlerler. Tylla gödül, gyýdym, beýle ýerläpsiňle eýgilikmi diýip, gyýdynyň jogabyna garry tirdar sabyrsyz garaşdy. Tylla howlukman, nazaryň daň atman kagdişini, öz kakadyny birin gürrüňlerdi. Garry tirdar sesini çykarman, öz gyýdynyň gürrüňini dinledi. Soň bir salam pikirlerini, "Nirä diýänni aýtmadymy? Ukun arasynda gögünme bolmasa, bir adamyň daşardan nazar diýen tege işlerini ýaly boldy. Ýene uka garaşyp, nazaryň näme edip yaralaryny daknanam, daşkyny bilmändim. At toýnawynyň sesine goýanyň. Derrew
Eşitten teretdim. Ana 2 tane atlı var ya deyip tıllayyana gurrun vermeye başladı. Yoldaşını tanımadın mı deyip Sadık gıyığının sözünü böldü. Ağlı garankıda uluklaşıp baran attığını guman etmek maksat değil. Onu alıp gidenin begin inlerinden der mi deyip Sadık soradı. Soňam ey yok, begin adamlarının diyeni bilen o hiç yere gitmez. Olan bize düşmanlığını gowy bilýändir deyip olya sorugyna öz jogap berdi. Nazar dawy haýsura gittiler. Guma tarap gittiler deyip tylla jogap berdi. Guma giden bolsa ýagşy. Bir wehim işe giden bolsa o yok, man meniň bilen geňeşerdi. Onu bargaýdym sen gaýdy ber. Ýöne hiç kim aýtma. Diline bek gollip, Sadık tawşyra gyýdyny uratdy. Emma ýene ýynjylyp bilmedi. Döwletýar gaty mekirdir. Hazımradın şu ýitirim etdi diýen. Nazaram Hazımradın gününe düşüräýmese ýagşy. O biziň öýle gyrlaşmaň gamyny edip ýör. Tomsoň eň ysy wagty suwlaryny kelip ekinlerini uğradyp, gamaklara aşkyran dip bir haýbat atýarmyş. Ekinme uğradan soň tüýünü göteredip azylyňmyzdan döwletýar beýle bellerine edip uruş meýdanyna gylyç uzundan gyrlanmagy boldur. Biziň şeýle pikirdedigimizden bir gowy bilýändir. Şoň şeýlen gylaşlaşmadan öňürdi, biziň eň gowy ýitlenmedi, o ýitirim etjek bolýar. Toma tenne düşdi, beýle bellerine etmegiň wagty geldi. Gary ferdaryň ýüregi howlap, ulugyny ýanyna çagyrdy. Ora geldi, oglum, nazar ýitipdir diýip, boluny işler görüň berdi. Oglum, eger ertire senne gelmese, özüň gitdi gumdan habar tut. Goýunlar aýlan. Sopan inleň ur, hey ur tap bilmezmiken. Özüňem gelip birden erte giýje ýokdy, birun ýerden geljek bol. Şonuň giýjek almajak bol. Yaraglaňy ýanyňa götergünip, Sadyk sargap, ulugyny nazaryň gözlegine çykmagy maslahat berdi. Oradyly şo günüň ertesi daň bilen guma tarap ýeňdi. Sonra sala ol uluk ýol geçdi. Ýol gyrasyndaky çopanlar 2 tane atlynyň şo ýoldan geçenini habar berdiler. Emma salgyny jykmyjyk aýdyp bilmediler. Oradyly ulgum depeleri, alalary, gollar söküp gidip barýardy. Gapdalla ak bulut ýal depeden ýenip gelýän sürä gözü düşüp, atyň başyny sürä tarap sogdy. Özüne tarap göz gün gelýän atlyny görüp çopany şörüldi. Zalima gün gelýänler. Büyükman ganylma gelýänler. Çopan ağ eşigini ýygyna soğup depeleriň sadyklyň arasyna siňip ýeriň pesibire gaçdy. Şerkediň çetiň arasyndan geçenine çopanyň telpe görünýär. Sadykly urunny ýa depe gabat urunny golum görünok. Beýagdy urad gelýän görüp goýunyň ýanyna bir depeň üstüne durup gaçyp barýan çopana tiýene diýdi. Hey çopon näwdälekin. Goýunlar taşlap mı gaçmasy nämeke? Ulukdun çopanyň ýygyna bakanyny gördü. Çopon eşigini taklap atla tarap diýdi. Atyň üstüne oturan ýerine urad gelip telpegini çykaryp bulady da çopany çagyrdy. Çopon ýaýdandy. Soň eşigini urup ýygyna urad gelip tarap gaýtdy. Çopon golaya gelenden soň urad gelip salam berdi. Çopon ol atly adama seredip bir salamdan soň salam aldy. Amanyň sagryp soraşdylar. Çopon aga, düşünmedimle, meni görüp eşegini çapdyryp gaçan boldum. Sen ýene ýerine urup geldiň. Bir näme hikaýet boldy diýip urad geldi, ýylyrak sorady. Çopon özündirdi. Biler bolsaň ýagşy ýigit, biziň başymyza ölüşük düşdi. Biziň illerimizden 3 tane öldü. Bir sürüýüniň eýesi agamyzam agyr ýaradar bolup ýatyr. Biziň düşmanlarymyz tarapyndan näçe adamyň ölüni, agyr ýaradar bolumlaryň näçesiniň indi öljegi belli däl. Şoň üçin ýerimden ganylmaga gelnäjek ýalyp ýörün. Ýaň edil şu hakda pikir et durkam, sizin gelýäniňizi göräýdim. Dogrusyny aýtsam gorkýma sizden gaçdym. Berip gün geçirmek gady kıyın bolar diýip urad geldi başyny ýakady. Gannaçylyk kıyynlarynym. Gannarlaryň hemmesiniň ýagdaýy şeýledir. Günnärlerle. Şeýle yaramaz adam bolsa her obada her tirede uruş bolup dur. İki tarap bolup bir-birlerini gyryp oturjak ekenler. Edil şu wagt 2 tane batır mehman ýigit ara düşüp olar aralayıpdyr diýip çopon sözüne diýeni berdi. Olar aralap 2 tarapa da ul ýaşyl edipdirler. Her ýerde gowy adamlar bar. O ýigitler nähili batır, oňa da adamlar ekenini urad gelip pikirlerini. O ýigitler meni hut gözüm bilen gördüm. Olar gözüňi bile gören bolsaňy hanaýdyň?
Olar näde patdak adamlar diýip Urazgil içkin durup sorady. Olar jire gaýlan adamlar däl, ören giýinigli gitler diýip Çopan olaň ähli sypatyny aýdyp çykdy. Olaryň atlaryny bilmediňmi diýip Urazgil begençli sorady. Olaryň biri Ulu Hana meňdi. Şoň üçin adam soramagy da çekindim. Benim töweremizin hanlary oň ýaly giyinip bilenok. Onuň hyzmatkarym ören giýinigli diýip Çopan o ýigitler taryplady. Onuň hyzmatkarynyň ady Nazar bolaýmadyň diýip Urazgilli ören ihlas sorady. Be dogry, diýseň diýmeseň hem şeýle. O bir gezek şeýle dälmi Nazar diýip hyzmatkaryny heretdi diýip Çopan pikirlendi. Urazgilli Nazaryň salgyny berdi. Geyimlere çyn tanap çykdy. Telpegem şeýak menem siziň salyg berişiňi diýýärli. Aýagynyň sok goýullugymsyn. Emma hanyň göre gylyjynyň gyýynam gyzyldan, aýagyna garadyym ýalpyrlap dur diýip Çopan agydyny suwurdy tüzledi. Nazaryň ýoldaşy kimke? Polotganmyka? Polotgan bir ýana çykdymyda ama Nazar talaply bilen begenç gazar ýanyna ýanlar. Ya şol siziň han diýeniňi daýy sirdim bu owadan adam dedim. Hyzmatkaryny garanna has uzun bolmaly. Şeýle däme diýip Urazgil sorady. Ey ýok, beýle uzun adýar. Ikidiniň boýlarym ýaşlarym deňe çerräk wa. Görnükgülligine ha olaň ikidem görmegi ýigitler diýip jogap berdi. Sen näme üçin beýle çyntyp ýap soraýasyňyz diýip Urazgilden sorady. Siziň şol Nazar diýeniňiň meniň inim bolmaly. Onuň kim bilen gaýdanyny görenem ýok, näme üçin gaýdanyny bilýärem ýok. Men ulagada galyp olaň gözlegine çykdym diýip Urazgil jogap berdi. O ýaş hana biýerlerde de tanan tapylmasa gerek. Onuň guşawyny 2 dagy owadan tapansalarmy? Olar siziň ýanyňyzdan aýrylyp nire gitdiler, bilmediňizmi? Soň nire gidenlerini bilmedim. Olaň nire gidenini belki Hydyr ulaga bilýän ýöne, olam häzir agyr ýaraly ýatýar. Onda da menilki Hydyr ulara gideýin. Ýönesi oňa delip maňa salyg beriň diýip Urazgil salyg alyp Garrybaýyň kakyna tarap uğradı. Urazgil Garrybaýyň kakyna ýininden owa nazaryny aýlap gelýärdi. Birden ullukan o aýyň gapsynaky ýatakda duran atlary oň gözdeşdi. Be nazaryň atýarly. Dogry agyny ýödi. Urazgil atyny batlyrak sürüp ýataga goly geldi. Indi nazaryň atyny ol takyk tanady. Gapa ýazylan palasyň üstüne oturan adamlaryň arasyndan bir ýaşy ýitdirip Urazgil'e tarap uğradı. Urazgil ýataga ýakyn gelip atdan nöşünni o ýigit berden bardy. Salamdan fagly manykdan soň ol ýaşy ýigit "Mehman, siz gapa bar berin. Men atyňy serederim. Şu oda ýakarym, iýmem beredim" diýdi. Urazgil gapa tarap uğrandan palasyň üstüne oturan Hazymradym, Nazarym onu tanady. Urazgil salam berip geldi de faglyň sapa bir uçdan görüşip soňra bir çetirek ýerini çykarman çökülüşip oturdy. Aýda kolup bolandan soň oturanlar hemmeti ellerini ýüzlerine saldylar. Ellerini ýüzlerine sýyrdylar. Soň olar faglyga man toraşdylar. Bu wakan ýolleşdip gaty gynandım. Ýatan yerler ýaty bolsun diýip Urazgilli ýüzüni aşak salyp şala hümürdedi. Onyan safar kelpekli. Yırtık şäkmenin aýagy yaramaz çepekli orta ýaşan bir adam gelip "Vay dogonlar" diýip aglap gapaý kıldy. Öýde haýallarym agyryşyp başlady. Soň ol adamy diňdirdiler. Birazdan soň turup oturanlar bilen görüşdi. Soň baryp Urazgilliň ýanyna turdy. Ýene aýda kully, ýene töwür galdyrly, ýene saglygaman soraşyldy. Bir şanak ýagly dogurmany getirip Urazgilli bilen soň keren öňüne goýdular. Urazgilli töwür bolna adamlar göz aýlandan soň oturan ýaşylyň biri "Siz haýal etmäňizi alyberin, bir ýangyrak ýedik" diýdi. Soň kerenden Urazgilli sorwydy. Ýene molla aýda kuldy. Soň keren "Hydyr ulagaň ýagdaýy nähili? Bir näme bäri bakýarmy?" diýip sorady. Ýene häkine ar hüdürlän ýaşyly. Hydyr ulagynyň dogunulmagy çemeli. "Indi ýaşy, şu güne hasaňyz. Agaryny nan nura bildirdik. Ganymet barha gowluny ýa" diýip jogap berdi. Urazgilli iki gözüni Hazymratdan aýryp bilmän, haýran galyp serede oturdy. Ýözünüdi, zapar ulady. Urazgilliniň haýran galyp serede ýanyna görüp oturan Hazymrat ýoş ses bilen "Häzir gaýdar. Ýolly bar görüň edip berin" diýip Urazgille etdi. "Ýok Hazymratdan, siz gaýtaryp bilmän. Goý bermäň bir gece hökman ýatyp gitsinler" diýip Hydyr uly maňa ören bir tawşardy diýdi. Hydyr ulynyň dogony Hazymrada garady. Yatıp gitmege ýagşy atýary. Uraz galtymany ýenlerem bir garadan aýtmaz diýerler. Ol ýerimiźden gelýärse bir bolmasy iş bolar öýdüp az çekinemok diýip Hazymrat alyňa taýanyň sebäbini öýdürdi.
Türkmen öz mihmanyna barmak batyrtmaz. Bizim başymyza iş düşen bolsa-da mihmanyna gorap bileriz. Ora dogry gelse gelibersin diýip Hydyrgulyň dogan berk söýledi. Ey adam, o gelse ýokman urşar. Depekden aşarak diýipdirler diýip Hazımrat pikirini oturmanka soňky ýylyň saar tilpekli adam Hazımratyň sözüni böldü. Seň gurrungy nähilay? Hiç tatdan habaryňyz ýok ýaly. Uraz galtaman gelirdiň bolýaňyz. Uraz gelermi? Ol ötün akşam gelmez ýoly ýolluny. O nähili? Oturunur hayran galyp soňky ýylyny ankaryp teretdiler. Eşitmedik bolsaňyz diňleň diýip soňky ýylyň gurrunga başlady. Uraz ogry 4 saat inisini düýelerini eýrana türüň diýip möze agaryň üstüne berýär. O 4 atlyň ýol başlasam, Urazyn ýene ol gara takkal, mudam demir gyrat merip ýeren bardyrly. Hawa aýdy ber sana ýasyp, Hydyrgulyň dogany oň gurrungy howlup durdy. Bu 4 atly möze agaryň düýelerini sürýär. Bu habary eşitip möze agady ýöz adamlaryň atlanyp ýanky düýelleriň ýygyny diýerler. Uraz ogry ki şowundy berip möze agaryň duýly oturan ulugyny ýüredi. Möze aganyň gelini o gyzy bermejek bolup ara düşýär. Urazyn ki şowulyň ýoldaşlarym möze agaň gelini el garaýyn bolmagy çemeli. Towa, beýle de bir adyny çyryp golarmy diýip moğol etlendi. He, ýygyny aýdy ber. Möze aga düýelerini ýygynyň topar atly bilen getdi. Ol 4 atly ýetdirmen gaçýar. Möze aga düýelerini türüp obasyna gaýdyp baranna, aýal oglany şok bolan wakan gurrun berýärler. Möze aga bolsa attanam düşmän göni Uraz galtamanra toplum bilen ýerler. Uraz bolsa möze agaň geljegini bilip taýýarlanyp dur. Çaknaşyk başlanýar. Uraz galtaman möze agany öldürýär. Möze aganyň ulugy Uraz galtamany gyrş bilip kerçeýär. Gurrun töwrüni güzaýlady-da ýüzüne aşak salyp oturdy. Bir halim pikirlerinden soň Hydyrgulyň dogany soňa aýtmadyňlar. Möze aga ýöz garnaşlarlyň namys üçin berdin baran bolsa. Uraz galtaman bularyň geljekdigini taýýarlanyp ýola çykan bolsa ölçük ulag edenler. Bari kadam ölümü utanaýan bolsa gerek diýip soňky ýylyň saar tilpekli mihman güni seretdi. Ente ha biziň bar eşdenmez şu. Dogry ölçük ulag olandyryly diýip bolýan adamdy. Giýişden Hazımrat da toplum bilen baryp Hydyrguly aganyň ýanyna oturdular. Garanky mazal gaçşandan soň olar gapa çykyp palatyň üstüne ýadyryň keçiriň üstüne geçerdiler. Odyn gece olar ýerliniň sorugyna jogap berip Hazımrat bar başyny geçirenleri oň gurrun edip berdi. Ala garankyda turup ertir naharny Hazımrat dagy Hydyrgulylar bilen hoşlaşyp ýola düşdiler. Hazımrat dagy owudan mazal saýlanandan soň zahan ýadyryp başlady. Aňartynyň göz ýetmeýän uws kürekde ulgam gum depeleriniň aňartyndan gün gyzaryp tegerenip görünüp başlady. Büýüm tümlükde uzak bir ýerden iňçejik ýakymly aýdym owaz eşdildi. Beşirin labadly aýdym ýoluşyryň ýeresiniň pikirini bozdy. Hazımrat döwletýardan öz almak hakyny pikir edip barýady. Baýdym ony agyr ukudyna ýördi. Ol başyny galdyryp gözel aýdyma gulak saldy. Bütün derdini unutdy. Nazar Hazımratyň başynyň geçirenlerini ýatlap, döwletýardan agyr almak hakyny gaýyn atasy bilen maslahatlaşmak pikir edýärdi. Emma ýanky aýdym oňum bar pikirini sürdi. Baýdym Zaparulunyň füýüzi arzuwlaryny pozup bilmedi. Zaparul ol aýdymyň manysyny düşünmeýärdi. Lawzanyny duýmaýardy. Şonuň üçin çalazy eşdilýän owaz oň gulaklaryna ýetmedi. Ol kakasyny, ejetini, aýarlygonlaryny, ähli garnaşlaryny, owuzdaşlaryny görjekdigini begenip, füýüzi arzuwlary gark bolup barýardy. Olar ýerli suwnabatlaryň ýetip gelýänini uly gaýgyly pikirlenýärdi. Döwletýar ýöz nebisine düz gelip bilmän, öňüm bir gurokçuluk ýyl gamaklaryň nobatyna suwy öz mülküni aktyrjak boldy. O wagtlar gamaklaryň menden wagtydy. Sadagam, onuň dogonlarym garra däldi. Döwletýaryň inleri bolsa, o wagtlar entek ýaşdy. Häzir bolsa onuň inleri ýetişdi. Her gaýta bir gurt bolup döredi. Gamaklaryň suw nobatyny keternip, ol andyçyn bolmagy çemeli. Bir gezek onuň uruşşawysyny. Döwletýar gamaklar bilen gatyjat. Ine şonuň üçin ol iň dogumlygdy. Hazımraty aly salyp ony uledip satýar. Hazımradym hükman ýene eýrana gitmeli. Habib Pialwanyň ogluny oň gowşurmaly diýip
Ular ullun demalli. Edil bu wagtlar bolsa, ýanky ýakymlaýdymyň ýeňi, oň gaýgyry pikirlerini gyrym-gyrym etdi. Şäher şagyryna ses ören ulukdan eşdilýär. Ara gatydaş bolmagy şemeri, aýdym ören çar eşdilýärdi. Aýdym aýdylyp uturdy. O ýakymly ses ýatdy. Emma ola wadyň täsiri uluk wagtlap ýolawçylaryň gulagynyň gitmedi. Olaryň kalbyna gamly aradaryň girmegine ýol bermedi. Ýolawçylar bir meýdan ýol ýürenlerinden soň aýdymyň täsiri ýuwaş-ýuwaşdan sowaşdy. Ýene her kimi bir hili pikir batyp başlady. Garry herdar. Garry herdar ýatsana maňlykak bolandan soň namazyň üstünden düşmän Allah Taala ýalwaryp ýagyşy direk etmäge oturdy. Begin garyp halky etşek bolan tömlerini ýatlady. Tomsoň üstüne ýekinlere suwun aýny gerek wagty iratyň suwuny kesäýse, ähli jogönler gurar, halk aç galar, gamaklaryň suwuna otuldy ýetip gelýär. Adamnyň özüň sakla Hudaýym diýip bir salyndyma oturdy. Namazlygyny ýynap öz ýerine gapydaky sekin üstüne geçip gyşardy. Tireleriň arasynda uruşlaryny, get Hudaýlaryň halka salýan tömlerini, Eýran tarapdan gelýän baswalylaryň talaňyny ýatlap, liberalardan dinboň ýekezi ýoly, güýçli hökümeti, ort hökümetine raýat bolmak diýip pikirlendi. Biziň hanlarymyzyň kalbyna rekim sal. Oýular bir döwletli ras maslahata gelsinler diýip Allah ýalbardy. Soňa wakaul uraz ýelliğini nazar gaýgetdi. Giren ýerlerinden sagaman gelsinler diýip dilek etdi. Ol ýaňyr kiripdi. Ukynyň arasynda at toýnaklarynyň sesini eşitenden de ugaldy. Diňşirgenni. Üç atly gelýär atlady. Belki uraz geldi dagdyr. Sen edip atlaryň gelýän tarapyna ol ahdaşyk görüdi. O ýönlügün üstüniň oğrun içine yer depip kıyatmen urup, dövüp harman alıp, ağır işte nehili lütler çıkıp ağır ukabatının murdu. Sağdağın oğulları, yağıyını hoğupu unutmayan olmağı şemeri. At toyun onun sesine derre oyanlar. Çağrı kakasının yatan yerini bağırlap gördü. Yok, kakası yerine yok. Ol derre yerinden turup ılgap kakasının yanına vardı. Beylik oğlunlar ne edenli çık bolur ka deyip tayarlanıp yatırdılar. Atlılar has koluyrağı gelenden son garry sağdan giti gözler giyeceğinin içinde uraz yerliğinin gıyratını tanıdı. Hudaýa şükür deyip onun göğünü ıyıncarlı. Nazarın doğratını tanıdı. Üçüncü yuruluşlar kimke? Onun atının özünüm tanımadı. Onun yan çavuraz yerlattığım yokup düşüp kakana salam verip onun bile görüştü. Edil uraz yerliğinin görüşü yer edip nazarım, hazımradım, zaparulum ferdarlı görüştü. Garankıda Hazımradın yüzüne çinge diredip, "Bebe, Hazimcan, biz sen mi?" deyip, garry herdar onu uzakladı. "Sen nereden çıktın? Nähir bolup bu tarapdan gelýärsiň?" deyip, Hazımradın arkasyna gon süre kakdy. Soň gapdyrly duran zaparula çinge diredip, emma tanap bilmedi. "Bekim?" deyip sorady. Sadaga, "Bogruna Habib Pelwan boldy." Hazımrad jogap berdi. "He, görüpdim tanaýan" deyip, ol Habib Pelwanyň gogulyny guzaklap ýokaryp götürdi. Onuň markasyna kakdy. Birdenem göwününe betlik girip eýmenli. Hazımrady Habib Pelwan Eýranyň tap horlandyr. Beýem öz dogumlygy bilen bir ýol tapyp, gulsuluk durumyny tapyp gaçyp gaýdandyr. Innem ol Habib Pelwanyň ogulyny tapyp, onu kakadan atjak bolýandyr. "Be, bu ogulyny nereden tapdyňyz? Nire alıp barýaňyz, inni bu ogulyny näme etmekçi?" diýip, garry herdar gytsanyp ýerine suwal ýagdyryp başlady. Bu wagtda senin nazar bilen şary atlar daňdylar, olary suw öt bermäge durdular. Gapydaky tekiniň üstüne beýagdaý hinelip ýatan beýle kogunlaryň gelip, Azymrat da öle görüşdi. Soň toplum bilen hemmeti baryp tekiniň üstüne oturdular. "Agam, men ağırlyga düşdüm. Döwletler meni Abdullah Serkerde satypdyr" diýip, Azymrat öz başynyň geçirenlerini bir uçdan gürrüň etmäge başlady. Barlykda şal ağıryn gatyk nan gogurma geldi. Bular şalyn nahardan madar keypden kökleýän şeýler Azymrat gören görgüleriniň baryny gürrüň edip berdi. Endi menem Habib Pelwanyň öleden ýagşylygyny haklaşdyrmak üçin oň ogulyny gulsulukdan boşadyp alyp barýan. Azymradyň gürrüňlerini diňläp garry herdar haýran galdy. "Berekella oglum, dogumly inim" diýip oň arkasyna kakdy.
Diýensiň alla hiç kime görünmän häziriň özüne uğru. Habib Pelwanyň ogurny özüne goşur. Ýene tizrek öwürlüp geljek kullyp. Sadagam döwletýarlaryň uruşşok üstüne duranlyklaryny görüňlerdi. Soňam urak ýerli nazara. Şeýle matlanyň. Hazymrady ýurlaş bolup gidindi. Habib Pelwanyň ogurny öz howslaryna goşuryp gaýdyň dedi. Agam ýok. Maňa ýurlaş gerek değil. Men öz başym özüm sararyn. Öz ýurdumyzda men türkmen. Dagdan aşamda. Men geyimimi salçylaryny kürt bolaryn. Meni birizgem gaýgetmäň. Ýöne urhut bolsa, men häzir gidip döwletýaryň galasyndan öz atym alyp geleýin diýip hazymda sara öýdüni. Goý oglun diýäniň näme? O nähili baryp atyny beýle aňsat alyp gaýdy berjek diýip sual etdiňe dedi. Elime ýalaňaç kılızalardy, gala ýörerin diýenne. Hazymragyň sözüni berip sual etdi. Ýok, onuň bolmaz diýdi. O galaň içinde ýalaňaç kılıjam güýçli golam kendir. Ahal ýurduny men atymdan ýury atdy bolmaz. Dogry, bir ata artlaşyp minmek gowy däl. Men atym ekidi. Ine garaty minne gidiber. Sen gaýdyp geleňden soň nähili seniň aryň almalyk hakynda maslahatlaşarys diýdi. Sadak garatyň şep tarapyny baryp uzaklady. Özüniň sag ýangagyny atyň şep ýangagyna goýdy, biraz durdy. Soň atyň boýnuny göwsüni typady, ony eýeledi. Hazymrat garata minenden soň bar oglum, ýoluň ak bolsun, ýollaşyň hak bolsun diýip fata berip goýberdi. Murtluk galtaman. Zahan madalya atılyansa, Hazymrat taksitlerini skırman öz pikirlerini başavay bolup gittiler. Inni bolsa üstü arçaly birin dağlar hügüs bile garayadylar. Ýolawçylaryň ikisiniň hem keýip kökdi. Her ikisem gulsulukdan azat boldy. Zaparguly öz oguryny barýanlygyny, öz ýakyn garnaşlaryň duşşoklugyny begenip, her hili füýüzi ardylar bilen begenişli barýady. Hazymratyň bar pikiri aralmak, döwletýardan aralmakdy. Zawun içüle barýa kalar. Hazymrat atyň başyny çekip şäkmen bilen telpegini çykaryp, kürt geýimini. Zaparulym ezetiniň iberin geýimlerini geýdi. Bular dagy dyrmaşyp zawy inip, uluk ýol geçdiler. Atlaryň gatyýadan Hazymrat aňyp, ola ýüregi gyldy, nifsa girdi. Şeýle de bolsa gitmek gerek. Uluk ýol aşmaly. Durnanyň gözi ýalyp durup sergin suwly bir çeşme ýetdiler. Gapdarly oňat goýup bar. Tügürük otluk meýdan. Ören oňat ýeri. Çeşmeňiň başynda düşeli. Atlaryň benzin bereli. Jenewry ören ýadydy. Özümizde mazykdyk nan ýeli diýim zalylyp, Hazymrat garatyň başyny çekdi. Awat geçmeke. Atlarynyň baş çeşmeňiň suwuny ýeter ýar edip, her ýöz atyny bir otluk ýerde daňdy. Garşydaky birin dağın kölegözi üstüne düşüp duran gowy tarap berdiler. Gowyň agzyndaky edil ýürüti ýasalan teki, arasynda daş tekiniň üstüne oturdular. Hazymrat goýuny açyp içinden nan gowurma çykardy. Iki ýurlaş gowurma bilen çörek ýemek oturdular. Nahardan soň çeşmeňiň jana şypa berje suwundan keýiplerini köklep, atlaryny biraz ot tutmak üçin dynjalmak oturdular. Her gaýdy goýunyň bir gözüni ýatsanyp, tekiň üstüne geçirdi. Ýa-da ýolawçylaryň süňňi gowşap, gözler sürüp başlady. Hazymrat otlayan atlaryň götürdüğünü sarada eşitip ýatyrdy. Emma soňa baka o sesini eşitilmek garly. Ýolawçylaryň ikisem füýüzi ukabatdy. Bir näçe ýyllar eýetine hyzmat edip, duýgurlygy görünip güýçli galtamany gorkunç ýagdaýlardan tapdyran Habib Pelwanyň melaty. Kellesine galyp gulaklaryny keýertdi de gaýrak beretdi. Gaty-gatydan üçgede kokuranny. Täze ýaş eýeti, ol kokuranma uýunmadym düşünmedim. Gaýradan 3 tane alamançy galtaman 5 tane ýetir ýöňlerini salyp saýa tarap barha golap gelýär. Melat resmi bagyryň geten ýerine çenli täze ýerine goly gelip ýene kokuranny, ýöň aýaklaryny ýerrip tükürdetdi. Garakçyr ýetip gelýär. Bu gowatlara olan göz düşdi. Gara murtlary zaýtaryşyp togulanan gara ýagal galtaman goluny tutup ýöz ýurlaşlaryna günüň ışıgyny ýennamlar ýalpylap duran merak bilen garat görkezip öz dilini bir zatlar diýdi de galyjyny ýalaňaçlap ýöňe tarap at goýdy. Onuň ýurlaşlaryň gylışlaryny ferip onuň ýygy atlaryny depdiler. Melat täze ýetin golyna gelip şirkin kişiňedi. Hazymrat ýalpy gözüni açyp dikine galdy. Ýöňe tarap gylyş ýerip ýetip gelýän galtamandary görüp tapançany ýerine alanyna murtu toguly galtaman has goly gelipdi. Emma ol Hazymratyň kellerinden gylyş salmagy ýetişmedi. Hazymratyň tapançany ýöňe satyrly. Murtluk galtaman öz atynyň üstüne arkan ýykyldy da bir gatdyla agyp
daşyň düzüne ýazyldy. Biýagda ýören onuň ýoldaşlary atlaryň başyny ýörüp ýerden tarap gaçdy. Garata uýun galyp Hazymrat atlaryny da galtamanyň ýerinden kowdy. Tüpüň tegine däýresi ýarlyn ýar bolup, Japarul turdy da ankarlyp galdy. Bir görse gapdaryna ýatan ýoldaşy ýok. Han hagol garatyny çapdyryp gylyjyny depetine buruylap, ýöňdäki depeden aňrytdy. Beýşärim tekeniň gapdaryny bir murtlak adam terlelip arkan ýatyr. Gapdaryny ýalaňa çykylyş bar. Onuň döşünden tutup akýangan, ennamynyň sýrygyp daşyň üstüne ýaýrap başlady. Bu atlar görüp Japarul alzyrap ýödüni ýitirip bir meýdan durdy. Soň atynyň ýanyna baryp, ony uýanlady da atlandy. Näetmeli? Öýdüýler birden daşdylar. At öýe tarap ileri sürmelimi? Ya eli ýalaňa çykylyşly uruşmak giden Hazymrata kömek bermek üçin gunmatarıp gerişden aşyp oňa ýydyr etmelimi? Kömek bermän beýron utullyş taşlap öýütmek bolarmy? Barny Habib Perwan biýagda ýürse, oğlu nämeýdir? Japarul ulak pikirlenmän gunmatarık gerişe tarap atyny türdi. Gerişiň üstüne çykyp ol töwerini gözaýlady. Ulak aşakdy. Hazymratyň iki tane atly bilen gylyçdaşyp uruşýanyny gördi de, galajan tyrip Japarulym atyny çapdyryp, ola tarap ýeňdi. Atlylaryň biri Hazymrat bilen gylyçdaşyp ýörke, beýlek atly Japarulyň gelýänini gördüm näme? Ýoldaşyna kömek bermekden geçen atyny çapdyryp, ýeňdäki arşalyň içi bilen gaçyp gitdi. Japarul uruşýanyna goly baranyny, Hazymratyň duşmany atdan sarlanyp ýere ýykyldy. Hazymrat garatyň başyny dolap, Japarula tarap ugrady. Ora bir-birine ýakyn gelende Hazymrat galajany gynyna saldy. Onuň döşü garaganyny. Ol çepeliniň aýatynyň göwsüni bir gytyp gelýärdi. Näme, yaralanyňyzmy diýip Japarul gorky bilen gözüni tegelep ýoldaşyndan sorady. Ýani ýok, gorkma. Agyr ýara däl. Galajaň özi döşüni salada salyp geçdi diýip, ol ýoldaşyna jogap berdi. Gerişden aşyp Hazymrat ýanky oturan ýerlerini tarap atyny türdi. 4 sany gyz, bir ýaş oglun, gözlerini tegelep kürt geýimli Hazymraty teredýärdi. Ora gorkularyny agyryşyp başlady. Hazymrat olara goly gelip, atyň başyny çekdi de türkmen diline, "Goýun, aglamaň" diýdi. Soňam öýe ýoldaşyna garap, "Düşde olaryň ellerini çözüşdür" diýdi. Japarul baryp olaryň ellerini çözdü. Ýoldaş atlanynyň soň Hazymrat ýefirlere, "Ýörüň, o çeşmeden tuğuşyň" diýdi de, olar çeşmeň başyna getirdi. Ozun açyp içindäki çörekleri ogurman alynda iň diýdi. Ýangy ýaş ogluny meňdeş ulugy Hazymraty geňirgenip teretdi. Soňam "Mejigim, gorkma. İyi ber" diýip çörek ogurma berdi. Bari iyidi. Murtluk galtamyny Hazymratyň göz düşenden onu tanady. Ol Abdullah'nyň iň edermen nököridi. Bu murtluk nökör Hazymraty eltip ırdawlat atanlaryň biridi. Ýefirler çörek ýep diýenselýänse, Japarul horjuny hem beýlik zatlaryny ýygnap merata münni. Şu ýerden seni öňe taparsyňmy diýip Hazymrat ýefirlerden sorady. Ýanky ulugy tapars aga, biri goý berjekmi diýdi. Beýlik ýefirlerin begenler. Onu size urusat. Hagaman barang diýip ýefirler Hazymrat ýoly saldy. Sag bol agam, taňyr ýalkasyny diýip ulugy alkyş okady. Japarul basmyrak öýe ýeteli. Gan köpakka. Baryp bärik adamy berers. Meniň bilen soňky uruşan diýri. Oň kömek ýetişdir ol ölmedi, utular. Bir murtluň aha şu iň soňky alamyny ulayt berek diýdi. Hazymrat eri bilen ýaratynyň üstünden basyp, Habib Perwanlara tarap atynyň başyna gördi. Japarulym onuň ýeri bilen merat sürdi. Gaýalaryň keýik ýoda hülen Japarullagy atlaryny ýuwuşdan türüp, owanyň golynyna suwly böwürtlerini jülge ýenip başladylar. Askynda Hazymrat atynyň üstünde zordan özüni saklap ýanyp oturdy. Ören usulluk günü ýürüýän gara at her ýögrümden öwrünni Hazymrat bir ýana agyp gapdaly gaçajak ýaly bolup, gyşyryp ýene zordan düýelýärdi. Jülgäniň isbilen epes ýol geçip agyr owa has guly geldiler. Düldüge çykanlarynyň soň Japarul atyny garat bilen ýanaşyp sürüp Hazymraty etdi. Onuň ýüzüne gan petdi almandy. Ören askynsa, gaty tolup, özüm uranyp atyň üstünde zordan oturýar. Inni oba görünýär. Ýagyn boýundaky ýaş töwütleriň gapdyrlyny bular ören ýuwaş ýürek barýadylar. Miraty garat bilen ýanaşyp sürüp Japarul ýoldaşynyň şep gultugundan putu tutup onu ýykman zordan taklaýar. Oba has guly gelenlerine, oba adamlary batlylar üçelişip seredýärlerdi. Japarulyň tanap buşlamak üçin Habib Perwanlara tarap ýeňýärler. Asalym üçin Habib Perwanyň howurtunyň agdyny uly merek ýygrandy. Uly merek aýal erkek bary bir katla tarap ugrady.
Iň ýöňde Habib Pelwan, onuň atlaryna benewşe hem gyzlary. Melike atlyları ýakyn elenine, Azimradyň döşüniň ganyny, ýüzüniň soluklugyny, Zaparulynyň onu ýykmal tutup gelişini görüp, Habib Pelwan öz ýerleri ylgap gelip derrew Azimrad atdan guzoklap sürdülerdi, götür edip öýe gitdiler. Hem salkynrak hem solurak diýip, isko toň süngünde ýatyrdylar. Ardaguly owa teýibini sagyrmak etdi. Onuň murtluk inetem guçandy. Bir wagt Habib Pelwanyň ýaratyny uturan ul teýibiň ýerine gitdi. Azimradyň kim biri uruşandygyny bilmek hem öldürenini jaýlap, yaralaryny alyp gelmek üçin Habib Pelwan topar atlaryň öňüne düşüp, uruş bolan jülge tarapy ulady. Tebip gelýänçe, benewşe öz gyýdlary bilen Bedermen ýigiriň gapdaryny taklap, onuň soluk ýüzüne agyr dem alyşyny ümit berip oturdy. Şapiriniň aglaýanyny görüp, "Goý gyýdym, aglama" diýip benewşe onu köşeşdirýärdi. Owa tebibi garryzy mürşüwalem eken. Ol geri gelmäne kellerini taňgylladyp, Azimrady ýyň etdi. Soňra onuň şeperini döşünäk ýaranyň üstünden usullyn aýyrdy. O ýene-de ýaradan gan akmak başlady. Gozy tebip, ýygyrt kizizik ellerini titredip, yaralynyň köýnegini çykardy. Soňra ýüň ýakyp, dessene onuň külüni ýaraň üstüne ýelmäp ganyny tutdy. Bir käle gara çaýyň içinde nabat ýeredip, yaralynyň kellerini galdyryp oňa içerdi-de bir tarym oturdy. Ol, "Şuň ýaly füýüzi çaý berim. Indi ýagşy bolar" diýip, gozy tebip aklyny çykyp gitdi. Yaralyň ýagdaýyny ähillip, Habib Pelwan onuň ýeri bilen Zaparul gapydan girdi. Ýagdaý ýaman näl, sus ýatyr. Ýagam tebip girip onuň ganyny durdy. "Belki Hudaý ýagşy bolar"ýetdi diýip benewşe ýaryn jogap berdi. Hazimradyň öldürini kim ekenini hep Ardaguly daşky tamdan gyýrdy. Habib Pelwan daşky tamy Ardagulynyň ýanyna çykyp, "Öremew galtaman. Maşada bar ýakakly ýara sırrın atyny pulunu dogurlap alan galtaman. Ýadyňyz düşämi?" diýip sorady. "Diýara sırrın atyny pulunu getirip berenden soň gaýdyp galtamançylyk etmen" diýip kasam edipdi. "Näme? Ikisem ölüpmi?" diýip Ardaguly sorady. "Öremew ölüpdir. Ýaş galtaman ölmändir. Öremew jaýlamaga başlanlaryna ýaş galtamanam howasarlaryny gowşuň" diýip aýtdym. Tekin üstüne oturan Hazimrat o galtamany atman garaşypdyr. Öremew Tekiniň garasyna girip, ýalaňaç kılıjyň fiýranna Hazimrat atanylmagy şemeli. Şuça ol öňürtüremedik gördi. Ol aşky zalim galtaman atlar hem başga atlar üçin Hazimradan Zaparulyna kelserdi. Şeýlelik güle Hazimrat bizim oğlumuz ölümden muturupdyr. "Ya Allah can, Hazimrat sagaman uturdu. Bir işe Hudaý ýol berjek" diýip, ol Allahdan on gutulmagyny dilek etdi. Habib Pelwanyň Ardaguly daşky tamda oturup öz ýandaryna Zaparulyny çagyrdylardy. Başynyň geçirenlerini gurrun görmän toradylar. "Zaparuly gelipdir" diýip Habib Pelwany benewşäň gutulmagy üçin o adamlaryň bary sözdi. Olaň arasynda şahadatyny, gelinini alaman çağaldyrlaryň bardy. Gapydan gelen salamdan soň "Gözüňiz aýdyn, gowuruma gaýdyp gelipdir" diýip Habiblaryň maşgalaryny utlaýady. Soňra uly dalbaryň astyna tekin üstüne oturýadylar. Her kim Zaparulyny görjek, onuň gurrunlaryny dinlejek. Zaparulyny öýden çykaryp, daşky tekin ortasyna turtdylar. Zaparuly bir topar bolup ýetir düşen günlerini başlap, bolan işleri bir uzuny aýdyp urady. Döwletýär alaman şeýniň gara öýüniň gapdaryna topar magdum bolup oturuşlaryny, Sadak Firdaryň Zapary Habibe gowşurmak üçin tatyn aljak boluşyny gurrun berenine Ardaguly soňra gülüň sözüni böldü. "Sadak diýenim kim?" "Hazimradyň agaty" diýip Zaparuly gurrun ýerinde dowam etdi. Howla ýerine adam daşarda tekin ýanyna oturýardy. Gelin aýaly bolsa jaýa girip daş kotugy ýerleşýärdi. Zaparulynyň gurrunlaryny dinlemek üçin benewşe bilen Gülşähre de daş kotuga çykdy. Oğlum Hazimratdan gözüni aýryp bilmän. Onuň halyna gyýranyp oturan şapiriniň ýeki öýde galyp, ýakynyna süýşip yaralynyň ýaňy syýrama gelen garagaşyny typalady. Daş kotugdan biri teredäýmesin diýip, gyýdyssyny ýerine çekip gapat etdi. Iki toň arasynda gap açyk. Daş kotugdakylar Zaparyň gurrunyny dinläp ankyryp oturdylar. Şapir ýödüni taklap bilmän yaraly ýatan Hazimradyň gyzgyn maňaryny tarap egildi. Usullyn ýetdi. Gyzgyn. Hazimradyň maňlaýy gyzgyn. Şapir derre onuň maňlaýyna ýödüniň näzik aýatyny goýdy. Gyzgyn. Algap daş kotuga çykdy-da,
Ayarların arasında oturan Ejetiniň gulagyny Hazımradyň maňlaýy gaty kızgyn idi. Bu wagtlar Japar uly Hazımradyň gurrungy edip onu ýogu oturdy. Şafer o gurrunlaryň ahyryny çen diňlemek üçin aşağı oturdy. Arada ulynyň murtluk inisi Guçonlaryň tebi alyp geldi. Guçon şäheriniň ul tebibi ýegini ary ýüpek ýekdaýyl agaz etli uýun adam eken. Onuň ýuwky dodoklar çöm bolup agadyň üstüne agynyp duran süýür burnuny degäjek bolýardy. Ol gelip Habib Pelwanla bilen salamlaşyp iç kotowdy, Hazımradyň ýanyna girip oňa emetmäge başlady. Tebip hassanyň ýarasyna küller ýuwup araslady. Soň täze ýermart etdi. Habib Pelwanyň buýrugy bilen arada uly goýun öldürmäge durdy. Oba ýarlar nan pişirmek bile bolurlar. Tebip seredip bolandan soň Hazımrada ýuw kozuk ak mutgal köýnük giydirdiler. Tebip gorkura da atdy. Ýara sagardýar. Gylyç döşüniň etini bögüp geçipdir. Çünki oňul degmendir. Ýöne gan köp giden üçin özüni gep bilmeýär diýip Habib Pelwanyň onuň maşgulatyna ýaňtyp rahatlanyrdy. Habib Pelwan ogly Japar ulyny daşarda mehmanyň ortasyna oturdup başyny geçenleri gurrun etdirýärdi. Täze mehmanda geldi. Japar ulyň haýyşyna görä gurruny ýene baştan başlamaly bolýardy. Benewşe mehman aýarlar daşky tamda kabul edip olar da oturýardy. Hem şaýa nahara terinjam berýärdi. Hazımrad saklayan, oňa herediýän Şaperi bilen Gülçehredi. Hazımradyň gidermençiligine, figratyna goýan Şaperi onu çyndan goýurýardy. Onuň üstüne ýürezi edilip barýardy. Ýözüni bilmän ýeten ýigidi bagyryna basyp berip gelýärdi. Onu ýözüni bilse, Şaperi ondan tonurdy. Şaperiň onu gujuklady, o uşaty gelin wagty. Yaralynyň ýüzüni tüpürmäge ýaglyk getir, hu getir, ýa-pamyk getir diýip jigitini berýärdi. Gülçäre daş çykan wagty derrew öz ýangagyny ýigidiniň ýangagyna degirirdi. Onuň bilen biradi bolman Hazımradyň ýanagyndan usul bilen owşardy. Bir gedek Şaperi yaraly ýigit bilen iki şäk garanyny ýüregi gidip halit ýözüni bilmän nädip doduklaryny ýigidiniň ýangagyna goýup usul bilen owşaýaka ýigit ýözüne gelip gözüni açdy. Şaperiň tanady da ýene gözüni ýumdy. Şaperiň görüp ýözüniň nirediligini aňlady. Ýigidin özüne gelenden Şaperiň habary ýok. Ol diňe üzülenýär. Ýigidin iki eginden gujuklap, onuň bagyryny basyp berip gelýär. Onuň üstüne abanýar. Şaperiň eginden bir edi ýapaşyp, onu arkan çekdi. Şaper gorkdy. Öyle diýäniň beýdepçilikdigini akylyny aýlady. Dählet ýardan ýalyp ýerine görüldi. Edýän işiň näme diýip Gülçehre adgyrly. Jigem hiç taýdym ýok. Hiç kim aýtmagan diýip Şaper ýalbat başlady. Emma jigit onuň ýalbarmagyna bakman çykyp gitdi-de, Ejetini soly ýere çagyryp, görün atlaryny birini aýtdy. Şaperiň ödürenip, Hazımradyň ýanyny aýrylyp bilmän oňa höwes suretiyle diýänini benewşe aňlaýardy. Emma ýüreg edip o jigiti gujuklap ütmeýärdi. Bir ýagdaý aýarda iştäýdi, uly-ile gurrun ýaýrar edip ol gorkdy. Habib Pelwan iştäýdi nähir bolarka diýip, benewşeň ýüregi ýaryldy. Şonuň üçin ol kisgina käýedi. Munyň ýaly gurrun ýaýratmagan, kakyň boýunyň sogurar. Ürjek köp ýatan ýaralynym Şaper gujuklarmy. Ol Hazımradyň köýnüni dödendir. Şonuň üçin onuň üstüne gelendir. Sen bolsaň onu boldup gujuklyýar diýip biri ýyle güzel aýtjak bolýarmy? Bu hakda zınkymyz garaýdan kakyň aýdaryn diýip benewşe gyýdyna gaty käýedi. Hem onu gorkuzdy. Şaper ýene tasyndan gorkup, Hazımradyň ýanyna bir az gapdyry tüýjüp pikire batyp oturdy. Benewşe gapydan hazanyp gylap girdi. Hiç kim eşitdirmän, ýoş tesbile gyýdyndan, edýän işiň näme diýip gaharly boldy. Hiç tat edem ýok geçe. Hazımrat görmegoý, edeni ýigit, men onu goýurýan, men özüm taklap bilemok, maňa käýeme diýip, ol ýezegine ýalbardy. Dogry gyýdym. Japar ulyjany, ol gulsuruk durumyny ada edip, ýollarda bolsa, bir näse ölümden uturup onu bide goşurdy. Şonuň üçin Hazımrady menim kakyňam, hem memnun goýurýar, benewşe gyýdyna sünnürdi. Ol bizim kümämizde ýaşan wagtynda men onu halak başlapdym diýip Şaperi Ejetine ýöz içine aýtdy. Hazımrat ýeneli gyýdyn gurrunlaryny eşitip ýatyrdy. Agşam ara tebip gelip Hazımrady emetdi. Hazımrat iňledi, gözüni açdy. Agam, men ýagdaýym nähili? Men batym gutuljakmy diýip Hazımrat askanda söýledi. Şu nerte aýak üstüne alarsaňyz, arkaýyn bolaýyn. Mehmanlar öz gowduşdyr dagaşandan soň Habib Pelwanly Japar uly
Hazımradyň ýanyna geldi. Onuň özüne gelip gürleşip ýatanyny atalygyl begenini, ulyň gije oň ýanyna turdular. Ertirdaňdandyr. Hazımrat uýanyp gözüni açdy. Usullen dik oturdy. Soň saňgyrlap zordan aýagy üstüne galyp, asgynsyz ara-dara ýadymlady. Baş aýlandy. Ýene gelip öz ýerine ýatdy. Şäheriň arasy wagty nähil uňup. Hazımrat yeňil dem alýady. Keýpi kök. Onuň daşçyky gelmeläti gelýärdi. Gymyllasa ýara bardy bildirýär. Emma agyryp ýa awşap durnak. Ýönentek oň asgyny ýok. Hoşlaşyk. TV'm Habib Pelwanam daşçykyp tiýarat gylyp geldiler. Ertir namazyny okudular. Dünýä madaliyatlarından soň TV Hazımradyň ýaratyny bir hili gazalymtyl dermanly ýuwdy, tüpürdi. Yaranyň agydy giň, içi gyzaryp dur. Oňa yara bitirýän sarymtyl derman goýup, oňa ditdaňdy. Hazımrat, bugünem hereket etmän ýatyň. Ertir göreli belki aýak üstüne gararsyňyz diýip TV oňa göwünlik berdi. Hazımradyň ýatan otogynyň gapysyny penjeresine açyp, ony ýelejiretdiler. Öldürüm yaralyny ýeke galyp daşykdylar. Habib Pelwan, yaradaryňy gutuldy. Siz arkaýyny Hudaý ýoluna aýdan janyňyz kesip beriň. Haçan aýak üstüne garsa, menim öýüme gaýdaryn hep tebip arkaýyny gürledi. Tebip aga. Ol ertir aýak üstüne galar diýip, siz şoňlaý diýýärsiňizmi? Ya yarala göwünlik berýärmi diýip, Habib Pelwan onuň sorady. Yarasyny gördüňiz ahary. O yaranyň daşyny güjükli etmän bitirip bilsem, yara seňiziň gutuldygydyr. Aňardy 2 gününden hökman aýak üstüne galar diýip tebip şunu aýtdy. Gyzyna aýrylypdyr. Ýaňa iştäs açylar ýaly dermanda berdim. Şu günem süýtlatyp gülüňdürüň. Soň näme allygyna berdiň. Inşallah tiýil gutulur. Habib Pelwan näwe tebin gurrundyň diýäkeler. Şaperi Hazımradyň ýanyna turup onuň ýüzüne aşaklyk gülüsere diýdi. Hazımrat oňa hiredäýdi öli. Ol ýüzüni aşak salýady. Kemal olaryň gözleri garpşanyna ikidiniň men namsyzlap gidýärdi. Şaperi dogumly, garaýagat ugodun ýyzy. Gülüp duran gözlerine siňe hiredäýmek kynny. İçinden geçip barýady. Hazımrat Şaperiň görmegi ýüzüni seretdi. Onuň gür egri gaşlary fiýa bile şeklini ýaldy. Gara gözleri ýanyp durdy. Onuň şu gara zülpleri, gyzyl güllü baş taňynyň aşagyndan togulum çowup çykýardy. Men yaradar bolup, sizde köp ýatdymmy diýip Hazımrat ondan sorady. Sizi düýün getirdiler. Töwereme eýýäm gürleşip oturdyňyz. Bedeniňi gatsagat tulmaga çemellip, Şaper begin işdelgirdi. Maňa ferediýän tebip gaýtdymy diýip Hazımrat ýene sorady. Entek gaýdanyk. Hazımrat dikine galyp ýürep başlasa, ondan soň gaýtjak diýdi. Bu wagtlar Habib Pelwan ogly bilen tebi öňden alyp geldiler. Yaradar nähili halny çyk diýip tebip aşağı oturdy. Hazımradyň yarasynyň daňysyny çözmäge başlady. Yaranyň agydy güjükli men oňotluk gülün bitip başlapdyr. İştäňiz nähili? İştämýän näl. Berlen da diýip ýatyryn diýip Hazımrat ýylgyrdy. Habib Pelwandan japarlyň güllü. Tebiň buýrmagy bilen Şaperi künnük hem taf ýetirip Hazımrat ýuwundurdy. Benewşe bolsa towuk şorbasy, gatyk, nan, çay, nabat getirdi. Hazımrat, haýsy zady ýetiňiz gelse iyi beriň. Size ýeni berýär ýok diýip köprek giýmegi, tizek dayanmagy tebip yaradara maslahat berdi. Maňa yerimden turmak, azyk gezmelemek bolurmy diýip Hazımrat tebipden sorady. Ýeriňizden turmagym, azyk gezmelegem size ören peýdaly. Ýönen tek goňul ysgynyňyza gelmädiňiz. Aýaklaryňyz sanrar, başyňyz aýlanlar. Ilki jaýyň içinde gelmeleň. Soňa wakada çykardyňyz diýip tebip yaradara ýeni maslahat berdi. Tebip agy, maňa käýemen. Men sizden biýdin şu gün yerimden turup gelmelep gördüm. Ýöne siziň aýdyşyňyz ýaly aýaklarym sanrady, başym aýlandy. Eger maňa tekke berip ýöremäge azyk kömek etsere ýörep biljek. Size kömek tapdym diýip Habib Pelwan diwardan aşağı duran haşamly hasany alyp Hazımrady berdi de, "Bu meniň babamyň hasasy. Bir eliňizden oňa söýeniň, bir eliňiz bilen şagyryň birini egine ýapyşyň. Japaruly, Şaperi, Gülşehre gerek gelen Hazımrada kömekleşiň." Öýdün hemmiri çykyp gelip, ýeke Japaruly Hazımrada kömek etmek üçin garly. Hazımrat usullyny ýerine garlydy, sag eline hasa alyp ýürmäge başlady. Hasa öwrenmedik askanta hassa
oňul ýürep bilmeýän Zaparulyny çagyrdy. Zaparulyň eginden ýapyşyp, hatanam fagyllyň özüni tek edinip, öň içinde aňsatlyk bilen bir meýdan gezmeledi. Ahir ýada ýene aşağı oturdy. Şonuň ýar kömek etseňiz men ertir hem agşam halkynlarlaryna daşary çykyp gelmeläm biljek diýip Hazymrat azajyk görenidi begenni. Ýok, entek taşkyrdan ýerrek. Bugün erte öýle gelmeliseňiz, bir näme kuwatyňyz gerseňiz diýip Zaparuly entejik kabul etme maslahat berdi. Dynışdan aranlarından soň Zaparuly ýan Hazymrady ýürümäge kömek edip başlaryna kapydan şaper geldi. Şapar seni kakam çagyrýar diýdi. Men kakam ýanyna baryp gelýänsem, geldin Hazymrady kömekleş diýip şaperini öz ýerine goýup Zaparuly etdi. Şaperi Hazymradyň şep gultugynyň aşagyna girip, fagellinem onuň birini uzaklap, usul-usullyn ýürep başlady. Oňa ýürep bileňizden soň, siz öz owaňyza gaýdarmasyňyz diýip gaýdypdan sorady. Oňa gutulup, ata minip birdem gaýdaryn diýip ýigit jogap berdi. Siz bizde galaýyň. Kakam ejemem, doğun garnaşlamam, siz oňa görýär diýip gaýy Hazymradyň birini fagellän azajyk öýdüne tarap gysyp, ýalbarýan ýaly edip ýene bir gezek galaýyň diýdi. Men bilýän, kakaňyzam, ejeňizem men gowurýarlar. Siz hem gowurýaňyzmy diýip ýigit sorady. Hawa, gowurýan. Gaty gowurýan diýip gaýdy goşa dedi. Söýýäňizmi diýip ýigit ýene ýuwuş teselini. Gaýy ýedini çykarmady. Ýöne fagwullyn ýigidiň birini uzaklap, ýödüne tarap gysdy da çalaja. Hawa diýdi. Gaýydyň eňki agyp göder garaňkyrap entrekledi. Ikisem oturdy. Gaýydyň eli ot ýaly gazdy. Ennamy çaly galpyrlaýan ýaly boldy. Ýanaklary gydardy. Ödem Hazymratdan daşlaşyp oturdy. O godun gara gözlerlen oňa soragy garady. Gaýydyň gözleriniň soragyny Hazymratdan düşündi. Şaperi, menem sizi söýýän. Emma näme etmeliligini bilenmok diýip, ýigit başyny ýakady. Kakam aýtsaňyz näderki? O sizi ýören gowurýar. Hökman meni size berer diýip, gaýy soragy teretdi. Men diýäbi bolup, özüm barp aýdyp bilmän. O bodun size ýiberek niýetim ýol garap. Dol galtaman garaksy, alamansy diýip, ýigit arada galyp başyna çaktyrdy. Gaýy pikirine oturuşyny iki tane o atymyz var, gaçaly diýdi. Hazymrat ýetini çykarman başyny ýakady. Bir haýokdan soňam kelden galyp, bolmaz. Gaçtak öz adymydan ýyl arasynda yrsuwa, kakaňa maskara edersitdi. Ýene bir başyny ýakady. Sen men taşlap gidýäň. Men sizi küýsep uruňyzda saýryp solaryn. Ikimiziň birikmegimizde indi başga ýol garmadymy diýip gaýy aglap başlady. Pikirlenşeli, ýol taparys. Entek bir wagt bar. Maňa da sizi taşlap gitmek kıyın diýip Hazymrat öz işgataryny aýtdy. Ýene de turup ýürüme maslahat etdiler. Ýene de gaýy Hazymradyň şep gultugynyň aşagyna girip öz sag eli bilen onuň iýinçe birini uzaklady. Hazymrat adam özüniň çeperi bilen gaýy uzaklap tutdy. Bu iş kotowdy ýürümäge başladylar. Soňa waka olar ýüremäne ýatlaryny çykaryp, bir-birine gyslaşyp, oňa arduwlar bilen ýaraňat ýadylar. Daşko togdan birinin gelýänligi, onuň ayak serinden aňyp derrew aýarlaşdylar. Şaperi, daşkynrak turup sag eli bilen Hazymradyň şeperinden tutup onuň daptarlaryny barýady. Ýigit ýuwşadan doğrudan ýürüýär. Habib Perwan gapydan gelip, Hazymradyň kıyynlyk bilen ýürüýüşine, şaperiniň bolsa daşkynrak turup, ýigidiň şep bolanyny tutup oňa kömek berişine bir talam fiýin etdi. Töweleme, Hazymrat indi gutulup soň. Seni ýaraly, agyr halda görüp, gaty hapa bolupdym. Inne oňat. Köp ýürep, birden gaty ýadaýmam. Aram diýimsiňiz alyň. Zaparul zany daýatyň ýerine berdim. Olam teýgeler. Habib Perwan fiýneşdenden Hazymrat baryp öz ýerine şaperi bolsa, gapdyragyna bir ýerde oturdy. Şaperi zanyp Habib Perwan sözüni dowam etdi. Hazymrat biz üçin dünýäde iň ýakyn adam. Men onu öz doganlarymdan oňat görýän. Şonuň üçin sen ondan çekinme. Golundan puturak tuttu, ýüremäge oňadyrak kömek et. Diýinsiňiz alyp, ýene ýüremäge başlaň. Ýöne birden gaty ýadaýmaň diýip, Habib Perwan tapşyryp, ýene çykyp gitdi. Habib Perwanyň ayak sesi daşky tamdanam aňyrgydan badyna
Şapir ılgap gelip Hazımradyň boynuna uzaklady. Ýangagyndan çalaja oşady-da, onuň gyýtagyrak gara fasyny typyma oturdy. Birdenem şapir, men tiýip söýýänimi, izim gatwy bilýär. Ol kakama da hawr eren uraýmasyn dedi. Izim nerden bilýär? Hazımrad söýýänini ýa ýödüňden aýdaýdyňmy diýip Hazımrad gyýylgaňlyk teretdi. Ýok, men ýödüm aýdamok. Siz ýödüňizi bilmän agyr ýetýärkäňe men tez saklaýadym. Siziň batyrlygyňyz hakda kakamdan, ırdaulagamdan eşiten zatlarym ýatla oturdum. Soňum Japarjan tiýip ýup ýödüň azad edişini ýolla onu elimden turşyňa gurrun beren eştemde. Siz meniň gözüme başga adamlardan aýratyn has goýa bolup görnüňiz. Onun başga da ilki başda siz bizim kümämizde ýetýärkäňiz boluşyňyz maňa ýarady. Şu wagtdan bäri sizi gowy görüp ýördüm. Dün Solotamda 2 şak galamyzda göre. Ýödüme ýerkim ýetmän, sizi kämal gujaklaýadym. Kätede ýaňaňyzdan çara jowşaýadym. Şoň ýaly bir gezek üstümi gülşähre alrym duýman galym diýip ýigide barny. Soň ejetiniň gelip käýänini çin gurrun edip berdi. Ejeň biziň ýagdaýymyzy bilýärmiňdir? Kakyň bilýändir. Eger kakyň bilýän, ýanky ütler berip, ikimiz şol tamamda goýup gidýändir. Onu bilen barlaşmagymyza on garaşy bolmadygydyr diýip Hazımrat beginişdi boldy. Ejem siziň meni söýýäniňizi bilenok. Ýeke meniň sizi söýýänim bilýär. Meniň sizi söýýänim aýtmagy da ejem kakamdan çekiner. Şoň üçin kakam biziň ýagdaýymyzy bilýänler diýip gyýşyn etdi. Bir kere wat oturun Hazımrat bir gowda tapan ýalyp birden gyýyň gözüne teretdi. Şapiri. Meniň sizi söýýänimi, siziň men söýýäniňizi ejem aýt. O ýol kakyna biziň ýagdaýymyzy aýtdym. Soňra okuyun soň görüp berdi. Hazımrat gyýyň pikirini aýtdy. Hazımrat, maňa inniden bu ýana siz diýip geplemäňde ýa adamy tutun, ýa-da sen diýiň diýip gyýylgyrdy. Bolýar. Onda senem maňa sen ýa Hazımrat diýip gepleşdikmi? Gepleşdik. Ýöne intek ejeme beýle sırraşmaly. Ýa-da onuň şo ýonky bilýäni besdir. Eger kimi söýüşýär diýsek, onuň kakam bildi. O biziň ikimizi öldürür. Öldürüp bilmez. Men okuyup ýaşylyk etdim ahire. Men onuň özüni öldürmedim, azad etdim. Abdullah'nın aşyna Ardawlynyň gammasyny edin aldım, emma öldürmedim, azad etdim. Zaparlak dagdatlyr özüň bilýän. Şoň üçin sen kakam meni öldürüp bilmez. Gyýyp başyny ýekadi. Men kakam gaharjyňdyr. Hazımrat pikirlendi. Sen dogry aýdýaň şapiri. Sen kakam gaharlanyp şu wagt öldürmän meni öýünden çykaryp koýup goýberýändir. Biziň ikimiziň hem bagtymyz ýatyr. Entek men mazar utulýansam, öz sırmyzy hiç kime duýdurmaly. Hazımrat gyýyl guzaklady. Onuň boýnuna oşady. Habib Perwan dogumly türkmen ýigidi bilen ýetişen, görmegi ýaş gyýdyny içki sola jaýda 2 şäp goýup gaýdan ýatlap, gaýgyly inkit etdi. Beýle mert. Batyr ak göwnün ýigit nejip kümsüklik etmez. Şapirim akylly gyýdyr. Atenetiniň ýüzüni ýere salmaz diýip, ol öz özüne göwnüp berdi. Emma öli ýüregi inkitdi. Nahar pişirmekde ejetine kömek berip duran kişi gyýdyny Habib Perwan ýanyna çagyryp, "Ejene kömek saýal gitdel. İçki tama yaralyň ýanyna barda, şapira kömek etdi." Gülşähräni Hazımratyň otugyny berdi. Ýene de şapiri Hazımrady guzaklap, guzaklanlaýmasyn. Atsa basyp, "Sizce edip duýdurman barenni?" Gülşähre daşky tama girdi. Kör hasatyny bir aldy ýyşýaly. Şapiri bir adamyň daşky tama girini aňyp, derrew Hazımradyň ýanyna aýrylyp oturdy. Onýança birden gapyny açyp, Gülşähre kurtäp şerik girdi. Hazımrat aýrylyp oňa gaharly etdi. "Näme däredingmi? Bağışlaň, men başga takyny pikir edip gelýärdim" diýip, kişi gorkusyna kopup sordan epledi. "Ýöňe gerek takyny pikir ederler. Men ýaşaýan otagymy ýene bir gerek şey edip, beýdip çegip giýräýsäň, edir boýunyň ýolaryny. Çık uğraşýardyn" diýip, Hazımrat haýbatly adım urdy. Gülşähre ýerine gaçyp gitdi. Şapiri Hazımratyň haýbatynyň howatyrlanyp, gözlerini tegelep haýran galyp durdy. Hazımrat kişi gyýdyň gorkup gaçyp gidişini görüp, şapiriniň ýüzüne teretdi. Ýigidin gülüp serediýänini görüp, şapir ýylgyrdy. Soň Hazımratyň pikirini düşünüp, ýedir edip güldü. Soňam gelip, gülüp duran Hazımratyň eginden uzaklady-da, onu turuldy. Ýene ýüremäge başladylar. Oglunyň içine goňşy bolam ýygnanypdyr.
Çınarın ýaýbaň köregötüne üýüşip oturan adamlaryň bir topar entek Zapar görmendir. Bir topar bolsa, onuň galakly gürüňlerini dinlejek. Hani Zapar ol nirde haw diýip, gapydan giren ilki bilen onu soraýar. Soň gözüňi daýdym, sagaman gelipdir diýär. Häzir geler, daýdyň ýerinden gitdi. Geçiň düşügüsüne oturuň diýip, Ardawulynyň hemme kişe berýän jogaby şo bir jogap. Ören bedilin palanly gatyryny sürüp, howlunyň dirgözünden bir peşenli adam girdi. Ol märekän çetine ýetmenke, Ardawulga baryp onuň gatyryny tutup mehman düşürdi. Onuň ýürenim atyny edip Zaparuly gelip, tebrede ýolasynyň daýysynyň gatyryna daňdy da, daýysynyň ýüzünden entek görüşmedik adamlarla görüşmeye başladı. Zaparulyň daýy orta boýly, orta ýaşan öz aýarlygyny benewşe salmedik durun garaýagy görmegi adamdy. Ol görüşen adamyna gaty ses bilen gözüňi daýdym. Zaparuljan pagaman gelipdir diýdi. Habib Perwany iň soň gutladı. Perwan An Zaparulzany gulsulukdan aga eden gerçek ýigidi maňa görküz. Men onuň üçin gymmat bagar terpay getirdim. Hem fawdym osurjak, hem fawwal etjek diýdi. Ullokan gülli ýarga dolanan fawwadyny göterip, ýanky daýy Habib Perwanyň ýyna düşdi-de, zaýa tarap uğradı. Ýöremekden ýadan Hazımrat öz ýerini arkan düşüp ýatyrdy. Iki gara gözüni onuň ýüzünden aýryp bilmän gapdaryna oturan şapiri, daşardan bir adam gelýän diýip hat çetiräge düşdi. Daýy gapydan gelip, edip bile Hazımrata salam berdi. Soňam, meniň ýegenim, Zaparulzany ada edeniňiz üçin sag boluň diýip, getirin howutlaryny ýatan ýerden gapdaryna goýdy. Onu ýekewil ada etmegem därlip, Habib Perwan gurruna başlandy. Daýyň sözüni berdi. Ýolly gelýäk bar başyndan geçenlerin Zaparulzanyň özi maňa gurrun berdi. Sen gitdi Hazımratzany bezerýän tebi bärik sagır dedi. Habib bilen soň çetde ýigir oturan şapere daýyň göz düşdi. Şaperjan besenmedin diýip onuň salamlaşdy. Soňam Şaperjan meniň getiren howutlarymy birin açyp Hazımratzany görküz dedi. Şaper ýagly şöýüp iň üstüne duran ýokary başyragy azajyk sürrek tekilen bagana telpe garap synetdi-de daýyna berdi. Daýy telpeň depedin içine tarap salaja batlyry harlanyp duran oňa telpek goldy. Hazımratyň kellesini galdyryp ýangy telpe oňa geýdirdi. Hazımrat o telpeň öýüne gelişýänligini golşly ýylgyp duran şaperin ýüzüne aňýady. Telpe gapdaly goýup Hazımrat ýastykda rahat ýatyrdylar. Habib Perwan tebi alyp geldi. Birazajyk duruň diýip daýy şapere etdi. Şaperi ýağryň içinden ören oňa dep tikilen galgylt renkli gadalbaş sagyryny çykardy. Daýy onu baryp Hazımratyň aýagyna geýdirip gördi. Baýy bu, hedel ýörçilip tikilen ýalyp degençlige girdi. Şaper ýağryň içinde nagyşly dokulan dolak çykardy. Soň ýakalary, ýartmaçlary ören bedegil tikilen diýsen kaşaň bile çäkmeni çykardy. Kürs sargolarynyň hanyň giýen çäkmeni. Sargolaryň arasynda sögüler ýörkäk bir çäkmeni duşdum. Gözümge däýdi. Näse gymmadan bolsa satyn aldım diýip daýy çäkmeni udy. Soň şaperi ýağryň içinden oňat matgalardan tikilen köýnük, balak uşak çykardy. Daýy baý adamdy. Ýanky öýleýdi şiýal bolmaşatdan her ýer haýytlar getirip, sargolaryň arasynda ýüňe bagana, deräs galyşyp ýörün töwdi berdi. Ol jibisinden bir ýany uç kümüş puly çykaryp tebi berdi-de. Ine seniň aklyň, Hazımrady tir gutor diýdi. Nahar çekilenden soň giýje bilen märeke dagady. Şaperiň daýtam aýtdy. Şöyle adamdy Hazımrady üçin. Alayta Tomyň başga aý tamyň şiýaly, tamyň işi gaty demekdi. Olen tek şu ömrüne senni, tamda ýaşap görmän sebäpli 4 fan kiteň arasynda ýaşaýan diýip ol hatap edýärdi. Kim daşaryny, açyk kuwany meýdan küýýärdi. Ýaýban synaryň uly saýasynda giň tekiň üstüne oturan Habibiňem, Ardawulyňem, olaryň maşgalarynyň tamamdan çykyp ýer hataly dogrudan gelýän Hazımrady göz düşdi. Şo wagtda şaperi bilen Zapar oňa tarap algady-da, her gaýta bir goltuğundan tutup onu synaryň saýasyna getirdi. Onu ýança benewşe algyna gidip, onun çöklerini alıp geldi de tekinin üstüne oňa edip ýazdy. Ýene şo günden başlap Hazımrat şaperi bilen çora jaýda duşmakdan mahrum boldy.
Azymradyň iştihata sürli. Habib Pehlwanlar benewşedi, onu her ýerine naharlar, nazy nygmatlarla bakdy. Ol ören şalt grubuna geldi. Olunny hasady göterenok, kömeksime göterenok, öz başyna gelmeli yapýar. Şapirliň duşup bilenok. Tebip gaýtdy. Azymradyň ýaraty bitişdi. Olunny madal grubuna geldi. Inni oňa gaçsagy aýtmak gerek. Azymrat bu haklarda düşünýär. Sada agysyn ýanlar. Bugün erte tuğuna batlary. Döwletýar begin bularla uruşmalygyny ýakynlaşýar. Özüni şeýle höýýän şapirini, özüniň ören höýýän gyýdyny o nähil edip goýup gitsin. Söýgülünden aýrylyp, ol bir ýana butnap berebiljekmi? Bu zatlary pikir edip Azymradyň bir ýözi tekeniň üstüne otýar. Tekeniň üstüne dama adamly bolýar. Habib Pehlwan öz ogly bilen, ardaguly öz inleri bilen meýdana arabaly harman almak gitdiler. Öz gyýdlary bilen üý içine oturup oturan benewşedi. Ýaňyja howuldan çykyp bir ýaňa gitdi. Şapirlerin gürleşmäge Azymrada şundan gowy wagt duş gelmedi. Azymrat birden şapir edip oturun ýerine gyrdy. Zaýyň gapsyny gyýryn gelenini görüp bolýana bärik gelip gyrdy. Şapir öýden çykyp töwrüni garanjaklady. Hiç kim ýok. Ardagularyň sagallary ýok. Penjereden aşyklar öýdüp zaýyň içinde garan jigitinden hem o çekinýär. Ol çaratyn gelip tekeniň bir çetine oturdy, ýigide garady. Şapiri şuny kimi belline delip Azymrat söýe başlady. Sen meň öle gitmäge razymy? Men seni söýýär. Men öle ýaşamagy, maňa barmagy, sen razymy? Razy. Menem özüm bilen alyp gitdi, gyýyp pert aýtdy. Şapiri, men garyp ýaşaýan. Siziň zaýyňyz ýaly meniň şaňlap ýatan zaýym ýok. Türkmeniň garybyny ýaşamaly bolarsyň. Guly kökürip goýun sagmaly bolarsyň. Men kynçylykdan gorkamak. Senin ýanynda bolsam, hiç adam gaýgydymok. Ýöne kakamy razy edip, özüm alyp git. Bardady boluşýar edip, kakamy gün aýdaýsam nähil bolarka? Gyýyp pikirlendim. Bilmedim. Ýöne men gorkýan dip, gyýyp bir hili hopup jogap berdi. Azymrat bir salym ýüzüne aşağı salyp oturdy. Birdenem, men urun taparyn. Zat ýerimi edilmese, onda gaçmaly bolarys. Sen gitdi arkaň işiňi bolýar. Men özüm sana habar ederim diýdi. Gyýyp öýe gidenden soň Azymradyň bir ýözi galyp her hili planlary öz başyna öwrüp oturdy. Dergöden biriniň bärik gyryndan Azymrat başyny galdyrdy. Gördi benewşi öz öýüniň gapysyna ýetip gelýär. Azymrat bir ýerge tutanyp ony öz ýanyna çağırdy. Benewşi tekiň üstüne oturdy da gorkup, "Näme Azymrat sen ýaraň agyrýam?" diýip sorady. "Ýok, benewşiji, yaram gutully. Indi meni ertir gaýtmakçy. Ýöne men başga bir keser usuladym. Siz maňa ören köp ýagşylyk etdiňiz. Siziň sözüňiz bilen Habib Pehlwan meni gulçylykdan azat etdi. Ol näçe Pehlwanym bolsa, her näçe batyrym bolsa sizden askyn. Şonuň üçin meniň sizden uly bir haýyşym bar. Şu özüňizden bir ehmediň. Habib Pehlwana baraň. Benewşi onuň näme haýyş etjek bolýanyny aňlamagy çemeli. Onuň ginnamy uşady, ýudagardy. Tanrok etsin ol, näme haýyşyňyz bar? Aýdyň eşdildi. Şu aýdy ýollap, türkmen nesурyn berja etmäýmen şakym ýok. Aýbym bolsa, özüm size aýtmagy mejbur boldum. Şapiriniň meni gaty söýýänini özüňiz bilýärsiňiz. Siz Habib Pehlwanla sözleşip, onu razy etjek görüň. Eger ol razy bolmasa, menem helak bolarym, gyýdym. Siz ertik aýtmakçymy diýip torady. Siz o wagtda etmekçimi? Eger Habib Pehlwan razy bolsa, şapirinim ýöne wagtda alyp gitmekçimi diýip gorkusyň gözlerini tegelep benewşe torady. Biz ýokman ýöne wagtda gideriz. Ýok, siz gorkmaň. Her işini görme görüşe gelir dururuz diýip Azymrat ýene köşüşdirjek boldy. Ýene köşüşmedi. Barham ýujaldy. Edil gyýry elinden zorlap gyrnakly galýan ýaly hopup ýerine galdy. Özüňizden biriň birimiz ýaly bolup, öz ýanymyzda ýaşar diýseňiz, men Habib Pehlwan arayyn. Uly toý guraly, ýanymyzdan, öz howlymyzda çaý tutup bereli. Japar uly jany beýemçi bolup, bir işle beriň. Eklenjiň ömür täýär bolar. Azymrat salajadan başyny ýykady. Menim watanymma, ilimma, garnaşlarym, ejem, jiglimma. Olar menden nähil ýaşarlar. Men murda olarsa asla ýaşap bilmenni, ol üzür getir aýtdy. Ejeňi jigleňem göçürüp getir. Bir garşy därlip, benewşe şu wela onarjak gollema bolmady. Ahir onuň paltary daşy degenden soň şapiriniň siz söýýänini men anlaýan. Ol siziň batyrlygyňyz,
Yürekli mertliň hakdy öýren köp öwül gürüňler eşitdi. Ine şo gürüňler, şu öwülüň başyna aýlady. Onuň söýgüsi üçün ýürek söýgüsi däl. Ol wagtlaryň sagy ýögüsidir diýip Benewşe Hazımradan andyjak boldy. Eger siz ýertirden bilen şaýpyry turmaka ýöz ýugurdyňyza gaýtsaňyz, aradan 5 gün geçmenke ýaş gyýyň ýüregi baslyşar. Ýuwaş-ýuwaşdan ýadynan çykarar. Ol meni seni ýürekden söýýär. O meni görmese oň ýüregi bızıklar. Hiç ýerde ýödüne aram karar tapmady. Ary ýödüni dağa vurup, meniň gyýdym bile gaýdar. Ýola türkmen alamançylaryna, galtamanlara duşar diýip Hazımrat Benewşany gorkuzdy. Bu wagtlar arabalaryn çakyrdyp dergöden Habib Perwanyna geldi. Zapar uly, ardagulla arabadan bowdak buğday düşürip gapyanyň agyny ýüşürdiler. Bar ýüşüp tekeniň üstüne diýen zarlylar. Nahardan soň Benewşe Habib Perwany möhüm bir mesele çözmeli diýip onu zaýa tarap alyp gitdi. Biraz wagtdan Habib Perwan zaýyň gapysyndan daşaryk boýunda olup, "Ardaguly, eneňe mal piýadanyň öňüne men ýanyma gel. Zapar uly senem gelip, ýödüň ýogyn tezile batlyga girdi." Ardaguly, Zapar uly bary zaýyň içine Habib Perwanyň ýanyna maslahat etdi. Tekin üstünde Hazımradyň bir özi galdy. Maslahat nähil netije gererke. Bigana türkmen ýaş gyýdymyzy aldyrdy. Bir ul namsy goýdy. Gyýdyň söýgü hakyky söýgü dällip, Benewşe ýene ýödýäni tuturdy. Habib Perwanym sada adamdyr. Oňaýdanlaryny köp bunanar. Bir topar el ýaraňa çykylışda adam öýden çykyp, seke tarap senkilleşip ursalar. Mende günah ýok, men gyýdy ilkuremde oňa höwet etdim. Gyýdy oňa atdy. Oňa söz ýok, ýöne gyýdym meni gow görüpdir. Özüm bilmän ýeterkam, gyýdy meni uzoklap urdy meni günahkar däl. Gyýdym günahkar däl, söýüpdir, göwüni gidipdir. Oňa da alaçy ýok. Bular şapirin maňa berip goýurmagy rady bolmaz. Men basymrak uradyp, gyýdyň göwüni meni towatsak gururlar. Eger şeýdip bir aýryşdyrjak bolsalar, biziň söýgümizi ýakşak gururlar. Meni şu ýyjy şapir bilen gaçmaly bolaryn. Habib Perwan ýöňkü Abdullaň ýygyna düşüp alamançylyk edip, ýyl talap ýürün Habib Perwan näl. Innol gyzyl mama Kerbala ziýarete gidip, Perwanyň gaýdan towa eden Habib Perwan. Olun adamlar ýagşylyk edip ýalkanmaly diýip namaz okap, gije günü Hudaýa şokunyň oturan Habib Perwan. Tutuşon aşk göçürmegin günädigini ol saýgalar. Belkol aşyklaryň raýyny ýykyp, olar bir-birini aýyrmagyň agyr günädigini düşünýär. Gargalmagyň ýalkanmagyň diňe Habib Perwana baglylygyna Hazımrat gowuşun ýerdi. Sünnetde ulagynyň Habib Perwany Benewşäniň yrjagyny, onuň ýanyna öz pikirini geçirip biljegini ulaňýady. Emma Benewşe de ýödüne ziýan edip ol pikir etmeýärdi. Umman Hazımrat uly alada batyp, ýüzüne şak salyp Habib Perwanyň kararyny garaşyp oturdy. Birden öz adyny tutup gyýgyrlaryny eşitip, ýüzüne galdyranna, gapydan da şerek boýunda otup gyýgyran Zapar ulan göz düşdi. Aýdan hay ýerinden turup, "Näme boldy, şo bolsun" diýip Hazımrat zaýa tarapy urady. Zaýyň sinnäkleri Habib Perwanyň nähili karara gelendigini entek aňmaýadylar. Hazımrat zaýa çagyryp, Habib Perwan näme etjekkä? Ýalgyrjakmyka? Çäri boljakmyka? Şaperi bir gapdarla gorkusyny gözlerini ýaşaýlap sadaklap durdy. Zaparul Hazımradyň ähliden ýaşylyklaryny ýatlap, kakasynyň emerekimde zabun adamdygyny bilip, iki gözüni onuň aýryp bilmän galpyldaýady. Hazımrat kapydan salam berip geldi. Emma onuň salamyny hiç kim alman, öýdäkleň bary Habib Perwanyna garap durdy. Habib Perwan ýerinden turup Hazımradyň alkymy diýip bardy-da, onuň gözlerini çiňerlip seretdi. Özüniň gödekli ýogyn tede bilen, "Siz şapirini haladyňyzmy? Benewşäniň siz hakda aýdýan sözler dogrymy?" diýip sorady. Hazımrat Perwanyň garşysyna merip durup, "Dogry" diýip jogap berdi. Habib Perwan şapira etdi. Hazımrady "Gowurýanyň şunmy?" diýip sorady. Şapir hizini çykyrman başyny atyp makullady. Indi näme murka diýip gorkup duran şapiri, kakasynyň ýogyn tesi bilen, "Men garşy dälliň tüdüni eşitip, onuň aýagyna ýykyldy. Şo wagtym onuň "Sag bol, kakajan" diýip ýyňçyjy kereşdirdi. Zaparul hizini çykyrman begenjeniň kakasyny uzaklady. Hazımrat ýüzüne şak salyp, "Sag bolun, Perwan aga. Siziň eden ýagşylygyňyzy hiç wagt unutman" diýdi. Erkegiň gülüp, aýalyň aglap gepleýäninden gork diýilişi ýaly Benewşe, "Wai bagtym ýatdy. Balamy elimden allardım, onu görüp durmakdan mahrum boldum" diýip agy açyk söýläp başlady. Habib Perwan aýaryny seredip bir salam durdy-da, başyny ýaýkady. "Bar,
Oňşa ýarlaryň sagyrdy, nanmışyr. Toy şaýyň tutuberdi. O günüň ertesi Habib Pehlwanyň howlusyna ulu toy boldy. Toya gelen mehmanlar Zafar Ulynyň gelenini utdular. Toýsy aýalgylar şapiriniň çykanyny utdular. Şapiriniň daýaty bilen daýaty ören köp sowut toy gatan zalyp berdi. Ýene öýdüň gatkefi bilen daýaty merekede ýugunup teýipden çykdy. Toy günüň ertesi Habib Pehlwan öýdüň garyndaşlaryny öçürüp Hazımrat bilen şapirini ýola salmak üçin hoşlaşdy. Soň Hazımrat uzaklap Aňruz tärin tapsaň, görme görşe gelip durgun edi. İkatly bolup, Hazımrat bilen şapiri, howlun çykyp uranlaryny, beni uşa ýene balamdan aýryldym diýip bodlap başlady. Habib Pehlwan ýogyn gatkefi bilen, "Ağlama, Pehlyňy düz tut, hele" diýip gaýgyryp, aýagyny hayal süratdy. Begin anty. Owadan saýlanyp uranlaryny, Miratın üstüne oturan şapiri gaňryla ýygyna, öz owasyna seredip, ulu-uludan demally. Onuň gara gözlerinden akýan göz ýaşy görüp Hazımrat, watan terk edip gitmek aňsat menäme diýip pikirlendi. Han-ha şahy watyna, pew edip suwa düşenji ýaby. Han-ha üzümli haýatlar ýyzygaldy. Han-ha aňyrda ýapynyň ýüzünde gonamçylyk görünýär. Garratasynyň mazarym şu ýerde ýatandyr. Gakasynyň ırdaguly agasy bilen harman alan ýerlerinden samany üşüp ýatyr. Onuň deňesinden geçip gitdiler. Innem owadan esli çykyp, ýaş töwütli akar suwun gatdyrly barýarlar. "Ýelimden aýrylýan nep gaýgy etme, saglyk bolsa görme görşe geler durars" diýip Hazımrat ýaş gelini gowunyp berdi. Gelip turup bilsege gowuzat göli, "Ne bileýin" diýip şapir başyny ýakardy. Ýol uzak, ýagyçylyk. Gelip gitmegem aňsat düşmedi. Gün orta ýerine goýlanna, Hazımrat bilen şapiri Ganyny çeşmeýäniň başyna baryp düşdiler-de, murtluk galtamanyň öldürilen tekisiniň üstüne oturup çeşmeýäniň serin suwy bilen nan ýediler. Öýläne çenni deňzallar. Öýlenler ýola düşüp garanka çenni, garanky mazary gatşandan soň bir katly garawul lepäniň uzak taşyndan aýrylyp, howuzyň gatdaly bilen geçip, Alamançy begin galasynyň günnäweri bilen ötüp obaga girdiler. Obada ot ozak ýok, ümdümlük, aýaýdynlyk. Bağ bakçyda az, käç atmanyň gapdalyna gürjügenlik bar. Obanyň itleri üýüş başlady. Gulaklary guyrugy kesik äpet bir agit, gara çatmanyň gapsyndan turup, ulugagyrdy bilen atlylara tarap ýeňdi. It üýürüp gola gelende, garat gulaklaryny gyrapyp, ýanky ite tarap birden okturly öli, "Ejem jigilerim tagaman oturum kalar" diýip pikirde oturan Hazımrat ýalpy gözüni açyp, eýerin gaşyndan ýapşany duýman galdy. Agit dolda dordan atyň deminden tapdy. İtlerin üýrýänini, atlaryň toýnak seslerini barga ýakynlaýanyny eşitip, gara ýün gapsyna sekide ýatan nazar tylla duýdurmajak bolup, usul bilen ýu kojuk ýorgonyň aşagyndan sowurylyp çykdy-da, ýola tarap ýöredi. Uklan bolup ýatan tylla zatlaryň baryny duýup ýatyrdy. Nazar ýola baryp duranyny ikatlam onuň ýanyna saklandy. Hazımratyň sesi ýaldy. Tylla ýerinden döwgü galdy-da, başatgyjyna tanyp ýolulgady. Eýem atdan düşüpdirler. Nazar Hazımrat bilen görüşip dur. Çetde duran baş ýaglyklyny görüp Tylla, "Haji, bu kim?" diýip sorady. Hazımrat gülümsirep, "Ol şapiri, geliniňiz" diýdi. Tylla guzoklap ýüzüni aýa tarap öwürip şapira etdi. "Tügelemi, muňa godunlygyny edil peri alla." Perilen şafi allyp Hazımrat güldü. Gijäniň içinde olaryň dördüsem Hazımratlar tarapy urady. "Men gelnejemden boşlugym aljak" diýip Tylla edil ýaş çaga ýal ýoňulgady. Hol aňyrda garalyp duran öýün gapsyna durup Tyllanyň gyýgyrýan tereşdirdi. "Gelneje boşluk, oglum Hazımrat gelin alyp geldi. Gelin agam del, durun bir peri." "Hani oglum nirede? Hazımrat sen nirede?" diýip agajetli daýaw ýal ýerinden garap hümürdi gelýän tarapy ylgady. Nazar atlardan ýady. Hazımrat bilen şapiri gary tarap urapdy. Ony ýança ýene gelip, "Balam" diýip Hazımrat uzaklady. Soň şapirini uzaklady. "Balalarym, gele görüň" diýip şapiriniň goltugyny gatyp, gapa tarap alyp geldi. Berdimrat gelip Hazımrat bilen görüşdi. Gidizik Hazımrat gelip agasynyň boýnuna bökdi. Hazımrat onu götürüp gapa tarap geldi. "Men Garaty elteýin, hem sadyk agadan bir zan alyp geleýin" diýip nazar etdi.
Tilla duýla geçip, şemiň ışygyna öýde elle girmeni işletmäge başlady. Ilki wada ýakyn. Soňa bakar barha daşgynrak goňşular topar gelip Hazymradym onuň izzetine mutlaýady. Sadyk Hirdar ogullary gelinleri bile gelip kutladylar. Sadyk öýde ogullary bile gelip ýeke-ýekeden Hazymrat bilen görüşdi. Gelinler barıp öýde oturan şapiriniň eginini kakıp görüşip onuň gapdyryna oturdular. Kaka, toýda edek näde diýip, oraýerli usullen Sadykdan sorady. Büçe mereke üýşünden soň toý etmäbilseň etme. Ýöne ilki Hazymradyň izzetiniň ogly üçin aýdan Hudaý ýoly janytyny kessin. Soň toý ediberiň diýip Sadyk jogap berdi. Kaka, garşy bolmasaňyz mene topuz bagşylym çagyr aýtak diýem. Gaty oglum, bagşy toýuň beregidir. Toý şuýlümli geçer. Ondan soňam duşmana haýbat. Topuz bagşylyň teri begin galatyna arkaýyn ýeter. Ertir bütün gowanyna göreş tutdurar, at çapdyrar. Bar sen topuz bagşyny çagyr ber. Owada jarçy ber diýip Sadyk ogluny ýumyş buyurdy. Gizi ýaryna golylanyny gamaklaryň owasyny aýdymsal hem fawul bagşy diýip gygyrlayan güýçli galmagal eşdilip başlady. Daşarda tekiniň üstüne ýatan döwletýar tirtegine dayandy. Durduly? Okladyňmy? diýip gygyrdy. Ey ýok, aýdym diňläp ýatyryn diýip ol agatyna jogap berdi. Aýdymsal edil gamaklaryň owasyny diýip döwletýar durdurar düşünürdi. Be, olar näme bir şahtdan ýaky? Ýöne mene şahtlyga hadýar. Sen şolaň näme şahtlanýanyny bil diýip döwletýar ine buyurdy. Häzir giderde bilip geleýärin diýip durduly ýerinden turanyna. Ýok, özüň istem bolmaz. Erte bir güne olaryň owasyny gany çaýkyjak bolup durdy. Bugün hem özüň olaryň öýlerine barjak bolýarmyň. Başga bir adam ýeber diýdi. Durduly gidenden soň döwletýar oturup Sadygyň arkaýyndygyna haýran galdy. Suwlarynyň kesiljekdigini, suw üçin sewşe çykanlaryň gyryljakdygyny, ekinleriniň gurap, çagy suwlarynyň açlygy tedewar ediljekdigini Sadyk üren gowy bilip, ýene mesri etmegi näme alamatka? Nädip onuň aýdym diňlädi gelýärki? Senjikmi? Oruslara tutunmalyň bolup, käpire raýat boljak bolýadyň. Indi seni o dünýäde cehennemde käpire raýat ederin. Döwletýaryň edip oturan bir pikirini başga bir owad böldü. Bijan şinni zar çekilýär diýip ol haýran galdy. Durduly gelip Pekin garatyna oturan madyna döwletýar ondan Bijanyň biwagt şaky bizar näme hikaýaty? Bildiňmi diýip sorady. Sadyklar uly toý tutýarlar. O näme toýy? Hazymrat gulsulukdan gaýdyp gelipdir. Özüm gelin alyp gelipdir. Habib Pehlwanyň gaýdyny alyp gelipdir diýip durduly agatyna gurrun berdi. Öde şol ulanjak gaty dowumyzy bolmagy şemeli. Näme hiledip gulsulukdan gasyp gaýdaýdyk diýip döwletýar öz ýanyny oýlandy. Ýok, gasyp gaýtmandyr. Kürtleň owasyny da ol ören köp edelmençilikler öküp, halky talap beren bir topar galtamany gyrypdyr. Habib Pehlwanyň agasy ırdaguly bilen ýeli ýaragy uruşup, oň ýeriniň ullokan hanjaryny alanyny edil herkerden gaşyny, onu ýeňenini Mehmet gurrun edip bermedimi näme? Ýem bu gurrunlar nähir ýaýrady. Sen bu zatlar nerden eşitdiň diýip döwletýar geňirgenni. Gamaklyň şahtlygynyň sebäbini bilip, iýberin adamym. Hazymradyň gurrunyny dinläpdir. Hazymrat arada Iranyň gelip, garawymyň jümmüşinden Habib Pehlwanyň ogluny alyp gidipdir-de, onu atyn etme uşurtdyr. Ýene şoň üçin Habib Pehlwan onu silap, onu öz gyýdyny hem at ýara beripdir. Bäri gaýdyny terpaýlap onu uradypdyr diýip durduly agasyna gurrun edip berdi. Bu gurrunlar eşitenden soň özüniň Hazymradyň hyýanatçylygy ýadyna düşüp, onuň ýüregine howp ýenip başlady. O ýerinden döwgarly da gylyjyny nakynny. Durduly, ýer diýip oglunyň dergeden tarapy urady. Bu şu warşyny gün Hazymradyň üstüne äjekmike? Ola bolmaz diýip pikir etdi durduly. Kaka, beýle hyýaryň bolsa garnaşdyrmadan baryny habar edeli. Belki alamyna gidýän nökerlemeden ýanymdalar diýip samrady. Döwletýar durdulyň sözlerine ün bermän dergeden ýanyna baryp, dergeden gatyp kuta aklagan. Menden biýdin ýekezi adamym içeri goýberýärmegin diýip hemlurdy. Onyan hazarçynyň batly sesi edil dergedeniň golyny eşdilip başlady. Ol haýbatly ses döwletýaryň ýennamyny tydladýady. Ha eşitdim eşitmedim diýmän ho. Suhan matyryň gul edilip, allygy düşüp satılıp giden Batyr oğlu Hazymrat
ulu abray bilen Eyrandan gelipdirler ho, özüne gerindigem getiripdir. Erti olar ulu toy tutýarlar ho, ulu keçedimen şo toya bara görüň ho. Özüne göwüni etýän mergenler, perwanlar, ulu atyşyk ulu göreş boljakdyrlar ho. Atyna göwüni etýän ýigitlerim barmaly, ulu sapşyk boljakdyrlar ho. Azymradyň elinden mekirlik bilen alynan melagat döwlet ýaryň ýadyna düşdi. Mawut şäkmen, hilkme telpek geyip, gyzyl çaýlaryň gyýynly gylyç takanyp döwlet ýar ogadan melat atlanyp, uly mereken bärsini haýbat atyp barýady. Toýda melat sapdyrýady. Döwlet ýar ertiren toýa melatly bararmyka? Melatyň ýetiniň Azymratdygyny ýyl bilýär. Ýönunyň näme hili ýoldan döwlet ýaryň eline düşenini göre hiç kim bilenok. O wada halka ýaýran melagat öz ýetiniň toýuna sapmasa näme hil bolar? Ähli sırın ýyly şeýer bolayma ähtimal. Ol toýa barmalymy dälmi? Baraýanyna näme hil barmaly? At şapmaga barmalymy? Ýa-da adam. Bu zatlary pikir edip, döwletýar howlunyň gaýry başyragyna gulay baryp aýak çekdi. Birden onuň gözü guýa düşdi. Jeriniň ölüşi onuň gödüňe geldi. Onuň ýüregi ýarlan ýar bolup öýüne tarap urady. Hazımrat ganalar, jeriniň arnylar. Döwletýar aýyň gapsyna baryp aýak çekdi. Durdury. Gitdi ähli garyndaşlarymyzy, nökerlerim ertile çagyr. Mühim işler hakkında geňeşeliň diýip, ol aýyň gapsyna çekiň üstüne geçip, ýerek düşükşäň üstüne gyşardy. Ertir toýa gelmelidir diýip, ýary giýen tuğruklar adamlar dagady. Sadyk gül uraz geldi, iň soňa galdy. Ýigitler, ahmal bolmaň. Döwletýar biziň suw nowatymyz gelerinde garaşman, ertir toýumyz gana çaýkamaga da syranmagy gat ähtimaldyr. Ýöne ahmal bolmaň ýigitler, atyňyzam gylyjyňyzam taýýar bolsun diýip, Azymrady nazary we beýlik garyndaşlaryna gaýta-gaýtadan tapşyryp sadygym ogullarla gaýtdy. Azymrat nazary atyň ýatagyna golaýrak bir ýere çagyryp, öýdäkleň hiç bir neşdirmän. Men sadyk agdagynyň ýüzüňizden geçip bilmän toý etmäge razy bolaýdym göli. Emma bir topar mazlumlary, Eýran satylan ýuşanlar bodagonyň ýaş gyýlarynyň aryny, agyr durmasda bilmän gurban bolan, jeriniň ganyny alman meniň toý etmek ýalym ýokdy diýip, ol öz pikirini dostuna aýtdy. Aryň alman toý edenine gaty ynanýarmy? diýip nazar sorady. Gaty ynanýar. Yer onu toýdan öňürtdi. Şu güýje teň aryň alaly. Ýöne sadyk agyr razy bolarmy diýip nazar ikirjiňlerini. Ona duýdurmaz. O bildi bize yaman käýýär. Onuň bilmejek gumanam ýok. Sen döwletýardan melatyny ýaragyň aljak bolsaň, özüni öldürjek bolsaň, senin o nedeni işin ähli boldy. Sadyk aga da biler diýip, nazar ýoldaşynyň pikirini garaş boldy. Başaryp bir iş etsek sadyk aga da garaş bolmaz. Heýe, olam döwletýar halap duran näler? Ýör aralmagy dedi diýip Hazımrat teklip etdi. Ýör saňa ýoldaş bolýyn diýip, nazaram Hazımradyň sözüne garşylyk görkezip bilmedi. Bu wagtlar öýdäkleň hemmesi Hazımradyň ejetem jigilerim, şapary bilen tylla da uka gitdi. Hiç kime duýdurman, Hazımrat bilen nazar atlandy. Gijelikde owadan oňul saýlanman, ben galasynyň bir gapdyna baryp, mele aty gala ýanaşdyryp, Hazımrat eýeriň üstüne ýör goýuna galanyny, diýwaryň ýokarsyna eli sara etdi. Ol ikiliniň güýji bilen galanyň üstüne çykyp, atlyň oturdy da nazara tarap egirip, atlaryň ikisinem hal tutlaryň arasynda daň diýdi. Nazar atlaryň daňyp gelenden soň galanyň üstünden gaty egirip elini tutýan Hazımrady öz ýerine ýetirjek bolup, ýökçesin näme çygarlygy da bolmady. Soň uly daş aýagyna şagyryny goýup, nazar Hazımradyň eline ýetirdi. Hazımrat onuň elinden çekip nazar galanyň üstüne durmaşdyrdy. Özü bolsa galanyň iç süýüne syrylyp düşdi. Melatyň Hazımrady göz düşdi. Ýatagyny ýa-da adamlarda guloklaryny ýapyryp topulýan at salazy hokurany da oňa tarapy urdy. Hazımrat baryp atynyň boýuny sypady, maňlaýyna oşady. Oglunyň o başyna düşüp, döwletýaryň a goýuna tarap gelýän bir ýoldaşy häzirlikçediňi, mela atdyn maşwy görün jemenne ýokdy. Hazımrat atynyň agyrynyň deňetine ýan ýetenine wagyrda daýaw aly köpek oňsyna okturuldy. Hazımrat Damaskda ýatyryň gylyjyny salanyna, daýaw köpek waňkyrmagy ýetişmedi. Kellesi bilen gögresi iki para boldy. Agyň gapsyna bir çalrak üskün jürüdi.
Hazımrat dagy atyň agyryna gabat bolup egildiler. Döwletýarym hurşýarly diýip Hazımrat salapşyrdy. Bir özü bolsa ýagşyly. Köpçülük bolmasary bor diýip nazar aradary çavuş çakdy. Agyryň gapdalyna mele atyň eýri faplary bar. Hazımrat aty ýerledi. Soň ýene garaşdylar. Hiç ýerde adam görünmek. İki ýoldaş ýuwaşçydan ädip agyň gapdalyna baryp kapat etdiler. Tekirin üstüne bir adam ýatyr. Çarazyk horlaýar. Hazımrat usullyn baryp oýatyny güýüne etdi. Ýazy çekki hünklerini görenden onuň kimdigini tanady. Şo da alim. Hazımrat sagary bilen onuň bokurdygyny puta gassy. Nazarym onuň ikelini tutdy. Soň agyna ýeski dykyp ellerini meňzeden andylar. Döwletýaryň geyimlerini almak üçin Hazımrat agyny usullyn girdi. Dulun asyl gylyjy ýabadan asyran mawut şäkmenden gara köl telpek alyp Hazımratda çykdy. Döwletýar dik turup telpek başyna giydirip şäkmenem egini atdylar-da gylyjy boýnuna asdylar. Atyň agyryny goly eltip durdular. Nazar aty ýitdi. Ýöňden Hazımrat bilen döwletýar ýanaşyp görüp dergäye tarap geldiler. Hazımrat ýalaňyz söwgür pysagy döwletýaryň bykyna direp başyna ýoşudan aýagyny azyk dyşyga atdyň, ýöldüňdir diýdi. Döwletýaryň bir adam bilen ýanaşyp görüp ýetip gelýändiňi erkek oturun dergüdeban dereg ýerinden turup dergüde ýanaşdy. Erkek döwletýarly Hazımrat ýanaşyp görüp dergüden çykdy. Olaryň ýygy bilen melaty ýydyp nazarym dergüden çykyp barýaka batyrak ses bilen dergüdäni baglaý diýip sakça tapşyrdy. Dergüdeban dergüdäni içinden puta ýapandan soň Hazımrat da galanyň şunkuna baryp döwletýar ata mindirip iki aýagyny bolsa atyň garnynyň aşagyndan puta satyp öz atlarynyň ýanyna bardylar. Nazaratlaryndan soň üstü döwletýarly melaty goşun aldy. Hazımratam Habib Pehlwanyň melatyna minidi. Obanyň gulma tarapyndaky ekrançylyň arasy bilen atlaryny sürüp gitdiler. Ekrançylyň aňyr başyndan geçýän kidijik ýapdan gamaklaryň ýerine aýda iki kidek suwak ýady. O ýabyň gyrasyndan şol obanyň oglanlary suwa düşer ýaly şuňurlyk galypdy. Ullokan ýeke tut göwürip oturdy. Onuň saýasyna kiçirek teki bardy. Biriň adyny ýeke tut diýdiler. Öýleriniň şagyrynyň başlap ýeke tutuň şuňurlygyny nazarym Hazımratam köp gidek suwa düşüpdiler. Hazımrat dagy üç atly bolup ýeke tutuň gapdaryny aýak çekdiler. Inni ne etmeliyän sonra bilen ýigitler bir-birlerini güýne etdiler. Döwletýar nähili ýigrinji adam bolsa, meniň muny öldürmäge hakym ýok. Bir meni Abdullah Serkerde atdy. Meniň muny ýakyrıp uredip satmagy hakym bar. Bir meni köp horluk edip etdi. Meniň muny horlamagy hakym bar. Emma öldürmäge hakym ýok. Bir meniň atym aldy. Ine öz atym ölüme goşdy. Bir meniň gylyjymyň gitmegine sebäp boldy. Onuň deregine men hol eginin asylan gazyl şaýlyň gynlygyny sylararyn. Bir meniň gelinligimiň ölmegine sebäp boldy. Jerenin täk meniň kanuny gelinim däldi. Jeren meniň garnaşym. Emma garnaşyr garnaşym däl. Şonuň üçin meniň bu adamy öldürmäge hakym ýok. Men näk garnaşyk däl. Kıyamatda beni jiýsin gareşe bolmak islämek. Onu ne etmeli? Öldürmeli diýip nazar sorady. Bu adam jereniň ölmegine sebäp boldy. Şonuň üçin sen atyň sapdyryp gitdi, bir dagan alyp gel. O ýöl istlesem mundan öz gyýdynyň ganyny alsyn. Istlesem onuň ýadygyny geçsin diýip Hazımrat nazar obaý berdi. Aradan biraz salym geçdi öli atyň üstüne oturan ýerinden döwletýar bir zat aýtjagyny düşünürdi. Hazımrat atdan ýöküp düşdi-de öz atyny daňdy. Soň melatam daňyp döwletýar atdan düşürüp iteklep getirip sekiniň üstüne oturtdy-da agynyň eskini aýyrdy. Sag bolun gelim. Sizde adam kärçilik bar eken. Siziň aýdanda atlaryňyň bahary dogry. Sizi köp horluk edip etdim. Meniň günämi balyktadyňyz sag bolun diýip gijaň üçin döwletýar aglan ýar edip sedim sanmadyp gürledi. Bir salym dymyş oturdular. Döwletýar durup bilmän ýene sözlemäge başlady. Meniň günäm bilen siziň atyňyzam, ýaraňyzam gitdi. Ine atyňyz öýüňizde goşdy. Ýaraňyzam kurtlar alypdyr. Onuň deregine de men gylyjymy alyp razy bolun. Yeni dymyşlyk başlandy. Döwletýar bir zat diýjek ýaly bolup gowsun ýa. Emma her gezek ýene oturýar. Yine näme aýtmakçy diýip Hazımrat sorady. Siz haýra sowaba, dine şeriýete düşünýän ekeniňiz. Men günämi geçdiňiz. Ýöne meres çöpün o zatlary düşünmez. Maňa gahyr gelip duranlar.
Men size Eýran pulundan 1000 tümün kümüş pul bereyin. O çapon sizin diýeniňiz eder. Men oňa öldürtmän taklam, diýip döwletýär Hazımrady ýalbaryp başlady. Meni para alyp ikraryny satyp beren ýeksurun öýtdiňmi? Onuň gül ýaly gyýdanyň ölümine sen sebäp boldyň. Şoň üçin meri dagan seni öldürmäge haky bar. Sen jiriniň basyp gyýdan ýerine diýeň ok. Goýun kakasy seni öldürsün. Beýle diýmän, ol hukman meni öldür. Men oňa öldürtmeseňiz ähli malym mülküm size bereyin diýip döwletýär ýene ýalbarmagy, aglamagy durdy. Daň atyp başlaryna biratleriň has gulaýa gelenini Hazımrat görüp nazar bilen Meres Soponyň ata artlaşyp gelýändigini da ol ýene döwletýäriň agdyna esgenipdi. Sopon atdan düşüp Hazımrat bilen müýünlik hem gadyrly salamlaşdy. Onyan saatyndan nazarym tekeniň garasyna girildi. Bire dagy ene sizin gyýdyňyz jeriniň ölümine sebäp bolan haramzada döwletýär. Onuň elini aňyp şu şol ýerek getirdik. Ganyň alar siziňiz başla berin, diýip Hazımrat döwletýäriň ýanyna ýerildi. Garry Sopon gahar bilen eli arkasyna daňyly döwletýäri seretdi de pysagyny hyryp ýoňa topuldy. Onuň ýakyny bar fakyny. Pysag urmady. Pysagyny ýene gyýyna saldy. Jeriniň ölüminiň ilk günleri döwletýär şunuň ýaly şola ýerde ere düşen bolsa, garraty gül ýaly gyýdynyň helak bolunmagy üçin eller daňylyga dälen bolsa, bu zalimy ol pary ederdi. Emma häzir ara wagt aralaşdy. Yangyn ýürekler bir düşüşdi. Aýa dokan mollu Allah'dan bildiğin çöp başı gymyllamaz. Barsa Allah tarapyndyr diýip Soponyň gulaklaryny kamata getirdi. Bata giren adamlar aýa dokulanlardan ne öýdeli gyýyzdy. Olurlun ýazgys şeýlidir diýip gidýärdi. Beýagdaýlar garry ata bir täsirden bolmagy semeli. Onun başga da eller arkadan daňyly adam ýene. Eger ol gannaryň da bolsa öldürmegiň namarçylykdygyny, günädigini ol bet düşünýärdi. Sopon adazyk durup, pysagyny gyýyna salandan soň bir hili gyrık ses bilen ýuwşadan. Oglanlar, men bu haramdadany öldürip günäsini galyp biljekdir. Meniň jeren janymy hiç kim öldürmedi. Ol özüni asyp öz janyny öýü kastetdi etdi. Gaýra çekildi. Onuň köni derdi bolap, ýüreginiň öçügi todu täzen ýandy. Ol hamsy jeren jan bağlam diýip ikilini ýüzüne tutup aglap ýüzüne görüldi. Oba tarap gat-gat ýürep gitdi. Jahan madal ýagtyldy. Gorkusyna sanra oturan döwletýär Soponyň gidenini görüp öýüni dürtedi. Paşşyk burnu bilen sesli demaldy. Hazımrat onuň ýüzüne gahyrly garady. Bu gany şerin giden etmiş öýren kıyandyr. Obamyzyň iň gödel gyýdym munyň elinden öldü. Men özüm bu wagt gulsulukda helak bolmalym. Bu zalim öýren köp ýene gyýdyndan atan oğluna ayırdy. Şol mazlumlaryň göz ýaşy üçin men bir ýuta jeda berjek. Men bir neji terehim menmez. Nazar aýt. Muny şu taýdan apaýynmy? Ya gyrış bilen çapaýynmy diýip ol ýoldaşyna sorady. Nazar tagyn. Bir de ýuty asmagam, çapmagam, ýöne göli diýipdimdi. Hazımrat galyp bilen baryp sanra oturan döwletýäriň ýakadyndan sag ellerini tutup onu dik kaldırdı da yüzünü kavla yoğurup onu çök oturttu. İki elini çözdü. Gıymıllaysam, sapım ederin, deyip on ağzının nakitkiyin ayrıpsındı. Gılazınam yalan açlap sag elini aldı. Gorkusuna döwletýäriň renki açıp yüzü aktam oldu. Hazımrat batıl tesviren, Habib Pelwanın obasını eden alamanyň, sen iň soňky alamanyňdyr. Gaýdyp alamançylyk etmen deyip, Allah Teala'nın adından 3 gerek and iç idi. Öldürülür öýdüp zöhresi ýarlan döwletýär bir wada özüne girip bilmän aň tank bolup durdy. Soňam 40 sanlyk ses bilen gaýdyp alamançylyk etmejegime Allah Teala'nın adından and içýänip, ol 3 gerek zordan gaýtardy. Ýeriň ýerini, suwuny zorlap almanyp, Allah Teala'nın adından 3 gerek and iç diýip Hazımrat ýene batlyga girdi. Ýeriň ýerini suwuny zorlap almajagyma Allah Teala'nın adından anan içýänip, oliny hasam sanrap 3 gerek gaýtarady.
gaýdyp yara götürüp, ýylyňa nöker türkäp ýeriniň örtüm boýnuň ýolaryn, diýip Hazımrat gahar bilen döwlet ýaryn gülüne jabjyndy. Onuň gyzyl saýlyn gahanly gylyjyny aldy. Onuň gyzyl saýlyn gyýyndy gylyjyny aldy. Soň baryp öz milat atlaryny da oba tarap sürdü. Öz atyny minip, Habib Pelguanyň milatynyň goşuny alyp, nazaran ýoldaşynyň eýri bilen ýola düşdi. Döwletýar henidim ýödüne oňry gelip bilmän tanraklap, şäkmenni ýeginni geyip tütönöklep ýöz galasyna tarap urady. Gylganly. Garry Hirdar ertir namazyndan has ýer turupdyr. Ol howrukman, elini künnüň alyp öýünden bir saýlanyp, ýaş tutlaryň aşagyna oturup tär atyldy. Hazımradyň sagaman gulçulukdan abry bilen gelin alyp gelen ýatlap, Hudaýa 100 000 şükür. Inim sagaman gaýdyp geldi diýip ýerine alyny at toýnaklarynyň sesini eşitdi. Bu atlylar gelýärdi. Daňdanlar bir nämen hikayet kadyp usullen seretdi. Jahan ýaň ýagtylyp başlatdy. Ferdar ýöňden gelýän melatlyny gördü. At Hazımradyň melaty. Üstündäki döwletýar begdäli Hazımrat ýaly. Ýaş gitdigi adamyň gözleri kütülýär. Emma garry Ferdaryň tejribeli gözleri, Jahan on şokly ýagty bolmady, ara aşyrak boldy, kimin kimdigini açyk kefitledi. Atlylar golaya gelýän şaýlar garry Ferdar garaşdy. Olar diňe gelende saýap, "Doruň" diýip gaýgyrdy. Hazımra adam nazaram gaýgyrýan adamyň kimdigini terinden tanap atyň başyny çekdiler. Garry Ferdar tutlaryň arasyndan çykyp, olaň ýanyna berdi. Sagyrgamanyň tutulýan gözü, "Melaty näme edip ele sallyňyz?" diýip sorady. "Salyk aga. Sizi geňeşmärimiz üçin bekä ýemem. Atmenki. Şoň üçin döwlet ýardan öz atymy alym" diýip Hazımrat edil ağasının ütünüş doğrayan ýalyp ýören Muraýym jogap berdi. Hazımratyň geline gyýynyna altyn şaýryň gylyjy göz kaklaşan madyna onuň kimminkidigini tanap goja geňergenini. "Bu gylyjym tilenkimi?" diýip goja gaharly bolady. "Beg men tatanyna gylyjymyň bile tatan eken. Şonuň derine menim oň öz gylyjyny aldym" diýip Hazımrat ýöne köýje jogap berdi. "Siziň bu jogabyňyz bolanok. Başyna laýmasaň beg beýle at bilen gylyjy size beräýmez. Meniň soragyma dogry jogap beriň. Öldürdüňizmi?" diýip salyk gaharly sorady. Hazımrat o soraga ýeki jagyldy. "Ýok" diýip jogap berdi. "Ölüşük uruş bolarlymy? Ýagdy näme hillip Serdarsyn bile sorady. "Ölüşük bolanok. Uruşam bolmasa gerek" diýip Hazımrat jogap berdi. Garry Serdar bularyň gepine kän anam etmedi. "Men namazymy okap, size barýansam, gamaklaň ärisini gapyňyza düşüriň. Soň bolan işleň baryny bir uçdan olaň arasyna maňa gurrun berersiňiz. Baryň, gidiberiň" diýip Garry Serdar öýüne tarapy urady. Hazımrat bilen nazar atlaryny dükürdedip gapa baranlaryny Berdimrat ylgap taşykdy. "Biriň melatymyz, Hazımrat kaka, bir melatymyzy nereden aldyň? Ya döwlet ýarbegiň özi beräýdimi?" diýip begençi sorady. Hazımrat atdan böküp düşdi-de, oň soragyna jogap bermän, "Berdimrat, bar şäkmeniň telpegini giyip gelip" Olintina buyurdu. Berdimrat telpegini şäkmenini giyip bilen guşap taşykdy. Hazımrat höwes bilen intine seretdi. 15 ýaşly ýigidiň ýigit kemi ýok. Ýöne aýajyklar ýalamaç. Berdimrat, "Daýtyň bilen sarygyny dolaw bilen gelnejiňden alyp geldi. Gazyň şu aýagyny ýuw. Soň mazal tüpürüp geýdip, ýenesini ýene öýüýe berdi." Nazar öz doraty bilen Hazımratyň Eýranyň getiren miratyny tewrede dank geldi. Onyansa Berdimrat taşykdy. Begenjinden dylym edip garşy-garşy täze sargyna teredi. Olaýjak, "Onha haýdy men özümem ulalyryn, taňry ýarkadyn" diýip Berdimrat sarık elinden alynar öýdüp, gözlerini tegilep agasyna gorkuly etdi. "Otly bolsun, tügeleme, gaty gowy gelişýär" diýip nazaryň arkasyna gakdy. "Me, saňa begilen göterýän gylyjy" diýip Hazımrat altyn şaýryň gylyjy intiniň eginden atdy. "Ine, melatam başy biletenki. Saptırıp gitti gamaklar tiresinin äsini çağır. Häzir gelmeli. Sadyga tam çağır ýa" diýip Berdimrat aty mindirip ýerinden teredip galdy. "Tügeleme, ula adam bolupdyr. Ýöne gylyjynyň bagy bilen atyň öňüňizini gysgaldyp, ýödüne laýyk etmeli" nazar ýoldaşyna etdi. Olaryň işaňsat. Ýöne toýda 2 melat saptırıp Habib Pelguanyň atynyň aýagyny barlap göräsek, nähil bolar diýip Hazımrat ýoldaşyny sorady.
Yoklu. Milat Habib Pelwanın atyny gygam etdirmez. Ey diyani yok. İki dogon iki melatı çaptırın. Bidem guwans bilen tomaşa edeli. Hem gelinine begenip ýören yigit. At bilen gılıjam alandan soň begenjene guş bolup usajak bolýar diýip ýögüs bir nazar güldü. Ýörtelerin aşagyna işaralady. Adamda ýyňyança azasyk erkilip, gözümizin agysyny bilmezmi käk diýip Hazrat maslahat saldy. Gapynyň aldynda Fekiniň aňardy, giň telerdi. Telerin aşagyna iki tane adam ýatýar. Gapdarlaryna bir tamdyra bar. Bu uklap ýatanlaryň bir sakkallyk, topal bagşydy. Beýlek gara takkal, murtlugam urady geleken. Hazrat dagam marp olan gapdarlarynyň keçen üstüne geçirdiler. Hazratyň garnaşlary gündügümaka 2-den 3-den gelip başladylar. Garry sadyk gelip, telerin aşagyna eýem uklap ýatan Hazrat bilen nazar berdi. Giýje ýatmandyrlar. Goý bir ad ýatyp, dinişlerini alsınlar diýip, ýöz inler bilen ýeken görüşdi. Soň kelýänlerim salam berip gelip, ilki bilen öz serdarlary görüşip, soň beýlekler bilen görüşýärdiler. Hem sadyk ýaşy oturman soň, olaram oturman on gapdyryny durýardylar. Melat sürüp gelýän Berdimrady sadygyň gözi düşdi. Ol geri gelmän atdan ýöküp düşdi-de, ony ýatagyna baglap gelip, "Salamu aleykum" diýip, ilki sadyk aga bilen, soň gelenler bilen edil uladym ýaly edip görüşdi. Bir ýaş ýetginjige gon sürüp ýene duran gozy, "Berdimrat, köşegim. Bu ogudan gylyjy nireden edinniň?" diýip sorady. "Atam, bu gylyjym hem Melatam Hazrat kakam maňa sowgat etdi" diýip ýerşaryp sowgat berdi. "Gylyjyňy toýlarda dakynmak, atyny ýaraşlarda çapmak nähip etsin köşek" diýdi. Onuň täzeje gadylbaş çargyna teredip, "Gutly bolsun. Onu Hazrat kakam berdimi?" diýip sorady. "Berekilla oglum. Senden gönenün bolmandyr." Sadyk Berdimradyň bedigli gylyjyna teredip gaýgylydymdy. Onyança onuň ortanjy ogullary Gurbanygellik hem Amangellik göterip bilen güllü täze keçelerini, hallaryny getirip Fekiniň üstüne, teleriň töwreklaryny tertipledip düşäp çykdylar. Onuň sara atly oguly bolsa, bir temel ýöge jirip geldi. "Berdimrat, hany ol senem gitdi, nazarlaň gapsyna bir goýun bar. Onu alyp gel" diýip ýaşuly begerişdi gyryp duran ýigidek şäher etdi. Gurban geldi. "Oglum, Hazratyň goýunlaryňdy, şüç goýuny soýup beriň. Gelinlerde çörek pişirdiň. Gelinlere de çörek pişirdiň. Toýçy märeke dogram beräýek bolar" diýdi. Geljekler gelişäýdi diýenip, Serdar Fekiniň üstüne geçip oturdy-da, garynlara da oturmagy urut berdi. Serdaryň ähli garnaşlar Fekiniň üstüne tegelen oturdular. Diňe bir ýaşulraklar däl. Öz serdarlarynyň gylygyna biret ýigitlerim onuň ýüzünden, gepleşinden bir wehim mesele aýtşykdyny aňýady. Sonuň üçin bu oturanlaryň birinden tefin çykmaýady. Seyirgin hatara oturan öýlerin gapylaryny, telerleriň aşaklaryny suglap, süpürip ýören gelinlerim, tamdyrlarda ot goýberip, ýa çörek pişirip oturan aýallarym, bir zady aňlaýan ýaly gülüşmeýärdilerim, gepleşmeýärdilerim. Tiremiziň edermen ogly Hazratyň bir ýerde eýrana da bitiren ägirt işleri biziň barymyz üçin ulagabra ýolly. Bugünkü toýdyňa onuň gelin alany süýnäl. Biziň ählimiz üçin, gadygan nowamyz üçin hem abraýly toýdur. Obamyň içinde zar çekdirip, döwletýar begen galasynyň dergösiniň agdyny da zarçy gyýgyrdy. Beýle kobolada ýaşaýan tanyş dost ýarlarymyzy çakyrykçy berdi. Ýöne töýedim giýjäň içinde gidip, polotran çagyryp geldim. Hazratyň batyrlygyny, mertligini hyýlap, Habib Pelwanyň onu gulçulukdan boşadynyň, Hazratyň gumyň jümmüşinden Habib Pelwanyň ogulyny ogurlap gidip, enatasyny onu gowşurynyň. Maşat ýoluna sapawlap birin reme watly güýçli altamany Hazratyň ýok edendim, polotran oňa tülýän eken. Saglyk golda Huda ýol berdi, biz bu toýmyzy mergene matyşdyrar, atam çapdyrar, göreşem tutdurar. Bu atlar üçin köp baýraklar bermeli bolar. O beriljek baýraklarym ähli garnaşlar bolup, özümiz tapmaly bolar. Her kim başardygynyň düýümi, halimi, goýunmy, agar çäkmenmi, sütük guşokmy garaz, öz göwünden üskaranladyny häziriň gözüne gidip şu ýere getirdim. Biziň aramyzda garypmyz eken. Olar ýarlar 2-3 bolubam baýrak getirdi bolar. Has garyp, ýetim ýetirler hiç tat bermede bolar. Her kim öz abraýymyz üçin gaýrat edip,
göwünden çıkaran dadyny şu ýere getirmeli. Meňe bir maç eşegim var. Şonu beräýmesem, sebäbi kurresinni menişe ýarapdyr diýip Meret çapan ýerinden turdy. Oturanlar gülüşdiler. Meret, eşegem bayrak vermek bolar. Ona eşekge araşdyrylany berýär. Ýönen tek adazy otur. Gitmeli bolan wagty men özüm ruhsat bererim diýip sadak onu oturtdy. Gize Hazımrat bilen nazar gidip döwletýarın ýerinden mele aty hem onuň altyn şaýlyn gıyynlyk gylysyny alypdyrlar. O zatlar näme hiledip alypdyrlar? Onu öldürüp alypmydyrlar? Ýenzi alypmydyrlar? Ya owurlapmydyrlar? Onu soňsy menen tek bilemok. Ýöne döwletýar o zatlary öz iradysyny bilen bermäänini gören açyk bilýän. Döwletýarın üstüne gidenlerine olar sizden bilen gitdilermi? Şeýle ýetjek diýip size geňiş tarmadylarmy diýip Gurbangelli geňler sorady. Ýok, maňa geňiş taranoklar. Garnaşlar dymdylar. Birdenim ýerlerden aradary wagyrda başladylar. Sizden geňişmän beýliş etmekleri bolanok. Oglum olar ırtaraşyp ýörler. Hatarlyça ýüdürüp durlar. Olar biziň toýumyzy bulaýmasalar ýagşy diýip Hazımradyň kakasynyň doguna olany Murat Aksakal başyny ýaýkady. Murat agaky dogry aýdýaňar. Olar biziň toýumyzy bular. Soň şünem häzir öýüňize gidip bayraklyrak zat getirdiňizde ýara şaýyňyzdan mazal tutup geliň. Armanlyk alay malyň diýip serdar tapşyrdy. Ýene ara adymyşlyk düşdi. Gapyda tekin üstüne oturan erkek adamlaryň bu gürrüňlerini garyda oturan şaperim, beýlek aýallarym eşitip gorkuş otyrdy. Hazımradyň ejeti elek elemesini goýup ýuwuşa tetbilen. Ýedi perdendime ýaňy duşdum diýip sözüniň ýygyny aýtman, gyýyňyzynyň uzy bilen gözüni tepirdi. Meret çöpün giýje kören zatlaryny aýtmak üçin ýerinden turdy. Men aýtsam, birden Hazımrat gatyra emesinden pikir göwüne getirip, "Näme diýjegini bilmän. Gitmäge ruhsatmy?" diýip sadak hirdar etdi. Pes hoýulum Murat Aksakal oturan ýerine gyrdy. "Çopon, dur entek, aşağı otur" diýip nerede oturtdy. Sadak, olar han hat bilen aşagyna ýatyr. Olary goýup, at bilen gylyjy döwletýär begden nähir edip aranlyklaryny eşderiň. Meselen aňyrsyna mazar gözümizi ýetirip, ondan soň şaýmy solyň diýdi. Murat aga dogry aýdýar. Hazımrat turdup ondan soramak gerek diýip aňyrda goýun soýup duran Amalgilli gyrdy. "Kaka, ruhsat ber, men turdyň" diýip Gurbangelli ýerinden turdy. "Ýok oglum. Hazımrat turdymy? Ol ören uluk ýol geçip gaty ýadandyr. Ulyň ýetide ýatman ýaň gelip ýatdy. Iň gowsyn nazar turdy. Ol hemmesini aýdyr" diýip sadyk ogluny ruhsat berdi. Gurbangelli baryp nazar turmagy durunny. Gurbangelli oýanyp derýär topal başyna ýördi. Nazar düş köp betonulmagy şemeli. Ol döwgü galyp töweregini üçin adamlar gözüni aýrady. "Näme boldy? Näme? Han Hazımrat" diýip sorady. Soň Hazımratyň uklap ýatanyny görüp aşağı oturjak boldy. "Hani köşek, bärik gel. Ine şu ýerde otur" diýip sadyk öz gapdyryny oňa ýer berip nazar oturtdy. "Hani giýjekden işleňleri bile gürrüň edip ber" diýdi. Nazar bir uçdun. Döwletýaryn galasyna giýişlerinin başlap, ähli dini işleriniň baryny aýtdy. Garnaşlar, seslerini çıkarman Hazımrat dagyň giden işlerini ören, geň almak görediň dediler. Tuğudun şagazından goýuna atyp, ağız şegetini çöşläp turan Amalgilli dikine galyp, "Mere daga, öldürseň bolmadym ol gany şeni" diýip gygyrdy. Kawlasyny bakdyryp, şökö düşürüp, Hazımrat oňa anlyşdyran bolsa, gaty oňurupdy. Innol hiç kim bilen uruşmady. Alamançyga da gitmez diýip Gurbangelli ýeňillik göredi mally. Oň antyna anyp bolmaz, eger diýip Murat Aksakal başyny ýaýkady. Kawlasyny bakdyryp, o diýýüň damagyny salmaly eken diýip Gurbangelli ýugunmaga dutdy. Inni ruhsatdyr. Öýüňize baryp, berjek bayragyňyzy getiriň. Ýara şaýyňyzdan bir kemi tutup geliň diýip garry serdar garnaşlaryny ulady. Hazımrat oýanyp gözüni açdy. Gapdyryny ýatan ýoldaşyna da ýok. Ol dik oturunmady, sadyk aga gözleşenden turup salam berdi. Ýanyna baryp elleşip görüşdi. "Sadyk aga, sana bir sowgatçaga getiripdim göre, şu wagt hiç kim ýokga getirip bereýin" diýip öýülgedi. Öýde şaperiň ýeki öz galypdyr. Oňa salam berdi. Ujoklap,
Saraca oğuşadı. Gize işli oldum bağışlar idi. Gize döwletýarlara barıp, "Näme edenini meni ýen bilýän." Iň soňunda kıwlasyna bakdyryp, "Eýrana, Kürtlüň üstüne alamany gitmen nidirip anlaşdyrypsyň" diýip, edin işleriniň baryny şapir aýdyp başlady. "Sen bu zatlar nereden bilýän? Nadardan eşitdiňmi?" diýip, Hazymrat onu gytlap başlady. Şapiri, Hazymratyň garyndaşlarynyň gapyda geçiren mejlislerini, o mejlisde giýjeki ähledin işler hakkynda nazaryň birin görünümlerini birin oňa görüň edip berdi. Häzirem olar begüle uruşmak üçin öýlerinin ýara getirmäge etdi diýip, Şapiri onu habardar etdi. Hazymrat bu zatları bilenden soň, gözüniň içinden Şapiriň daýatynyň birini şäkmenini alyp, ol daşykdy-da, getirip sadagyň ýerine atdy. Soňol, "Hani, Sada aga, ýeňlenip ýeriňizden turuň. Laýyk golaýarym ka göreli" diýdi. Garry Firdar ýerinden turup şäkmeni giydi. Edil şaga ýaly begenip, sessiz gülüp, gyşarla üst başyna etdi. Kürt hanlarynyň giýýän şäkmeni. Ören gowy gelişdi. Gutly bolsun agam diýip, ol Sada gutlady. Firdar şäkmeni hiret turun ýerinden, "Sag bolýym, Taňry ýalkasyny" diýip, parawuzlaryny ýakalaryny teredi. Gazyň aşagyna osalyp turan nazary Hazymrat ýanyna çagyrdy. Ol bärik urandan goja gözleşip, "Sada aga, şeýle tanar ýarylmadyňyz" diýip ýylgyrdy. "Gutly bolsun be, şäkmen nagdýar eken. Toýlarda gemek nesip etsin. Berekelle Hazymrat. Sene obamyzyň iň ýaşy gidi bilen iň ýaşly Firdaryny şowga edip begenlerdiň. Durunna senem begenlerin" diýip, Hazymrat guşowyny ysyrlan ýalpylap duran sapanyçanyň birini nazar tutdy. "Iň ýaş kişi bilen iň ýaşly ýigide sowgat beren bolsam, al diýem saňa. Ulyly kişiň arasyndaky ýigide" diýdi. Begenjinden ýylgyryp duran nazar ýalpyllyk sapanyçany alyp, ýeline ýugurip eýresini bilen teredip duran ýerinden, "Şäkmenimmi? Atymym? Gyldysymmy? Ine bir ýara öwrü tüs maňa gereklat. Sag boldy dostum" diýip, ol Hazymrat guzaklady. Gamaklar ýara şaýlaryny tutup, bayraklaryny alyp gelip başladylar. Meres çöpün bayragy berjek maça çegini minip geldi. Biline ak saply pyçak, eline äket taýak. Aňrak deşegen daňdyda, "Ýere gelende şüýem gylyçça işler" diýip, ol taýagyny ýokary galdyryp Hazymraty teretdi. Iň soňunda semizji ak tokluýuny sürüp, Murat ak takal geldi. Murat aga pir soýluja adam bolan üçin, onuň egri gylyjynyň ugy ýeri degäjek bolýady. Taýernek udyň pirli hyrlygyny zordan götürýärdi. Bayrakly üçin getirilen zat ammadan kän boldy. Köşe kullýydan başlap ogluky geçäşini, şäkmenmi, tütük guşokmy, telpekmi, her zat bar. Garry Firdar bu zatlar görüp gaty begenni. At sapany da, hyrlatany da, göreş tutany da onuň arkaýyn bayrak berip biljek. Gamaklar tiredi gatagy berdi. Gazganowasynyň ähli tire Sadaga ulug asýady. Hem Firdar diýip onu tireýärdi. Käbir ogurda munyň ýaly adama galabegi diýip at berýärdiler. Emma Gazganowasynyň öz ýagdaýy bar. Onu tirede harap etmäninde, boboda gamaklardan başga taýakkyllar diýip uly tire bar. O döwletýar bilen tiredi. Emma o tirede döwletýaryň ýakyn garnyşyr garnyşdyr ulaýmagy, başgalar oňa gulak asman, Sadaga ulug asýardylar. Hem onu ähli Gazganowasynyň Firdara harap edýärdiler. Sada Firdar uruş halany okdy. Emma gerek ýerine uruşmakdan çekinip durmazdy. Sada ýaş wagty kelleňlik edip, bir-iki ýola alamana gidenim bolsa, akyl goýuluşy urandan soň ol alamana gidýänler de garşy boldy. Şonuň üçin döwletýar hem onuň alamanyşy ýaranlaryny ol halam ýar. Olaram Sada gowy görünýär. Döwletýaryň gorky adam däldigini Sadyk umut bilýärdi. Ýöne iki zan daýyk ýigit uklap ýatan adamynyň iki elini daňyp sola ýerekdenden soň, onu pyşaklap biler asybym. Emma eli pyşakly ýagylaşdy döwletýar bilen başa-baş söwüşe gireýmek aňsat däldi. Bu wada Sadyň garnyşym, ýaranym, döwletýaryň hagranyna gaty känni. Döwletýaryň taýakkyllar tiresiniň köpüsi Sadyň ýaranydy. Sadyň sözünden çykyp bilmeýärdi. Döwletdäki ýakyn gowularyň, olaryň ketgudalarym, hatda Polat Hanyň özü Sada gowy görýär. Emma olaryň hemme döwletýary bir alamanyşy, baş bolun, galtaman diýip tanýar. Döwletýaryň ýüpüniň üstüne odun goýup bolmaz.
Ol gysdynyň wagty andişer, uyalar. Emma alaryny bilse Allahyna garamagy. Antynyň hem sözüniň hem uğru bolmaz diýip Sadyk döwletçilere baha berýärdi. Sadyk özüniň garnaşlaryna hem olaryň yaragyny seredip oturan ýerinden özleriň döwletçilerden has güýçlüligini aňdy. Hem biraz rahatlandy. Toýşy mereke ýygnap başlady. Gamaklar toý tutýarlar. Günnägörden gün matara agdy ileri katara oturan öýleriň, çatmalaryň, oraçoryň gapsyna kekileriň üstüne, teräleriň astyna kilim, palak, keşe haly ýalyp, gelen mehmanlar oraň üstüne oturdýardylar. Nahar taýýarlaýardylar. At çapmagy amatly meýdan berýärdiler. Mergenlerine şana üçün bir wagt ölen malyň çakyr kelletin küni, udukdaky ýapynyň güdünni agyrdyp dikip goýdular. Pärwanly göreşer ýaly ýer tekilediler. Keçeke soýnamagy topar başyra beldiler. Ýeketugyň seksiniň üstünne kawlasyny bakyp andyçen döwletýär. Azamlat bir nazaryň atlanyp owa tarap uğranny, şöke düşüp oturan ýerinden görýärdi. Olar gidip madara aranaşyndan soň döwletýär usullyn ýerinden turdy. Asgynsyz ýentireklep ýöl galasyny tarap uğrady. Ol ilki wagtlaryny hiç tat pikir etmän, ýönüsiz sönüklep kämeherler ýykylaýjak bolup çilim tutan adam ýaly ýentirekleýärdi. Owa ýakyn geldigçe giýjeki öz başynyň geçen wakalary bir uşdun ýatlap başlady. Bokurdogynyň bogulanyny ýatlanyny, bokurdogynyň elleriniň dödümli gaňrylyp arkasyna bert taňlaryny ýatlanyny urdy, elleriniň agyrýanyny duýup başlady. Hazımradyň Merit Şopanyň öldürjek boluşlaryny ýatlady. Nenem ölmän faýdym kam diýip ol pikirlendi. Ýene-niň ýentireklemesi, süsleneklemesi bardy. Olunny ümsüm ýörep gala golulap gelýärdi. Galanyň derwezi bagly. Oly hem işek ýaly gat kakmady. Derwedäni çalajy kakdy. Derwedeban kim diýip batly berdi. Men aş diýip döwletçiler asymda jogap berdi. Derwedeban onuň terini tanamady. Gide ber, galada işiň ýok diýip gap-kak ýany ol zabjynny. Gapy ýene kakyldy. Dangdanlar füýüzi okudan oňlaşyp bilmän oturan derwedeban galap bir ýerinden turup derwedäniň jaýrynyny aşyklady. Üstüne suw sepilen kuruk towuk ýaly döwletçiler bilen süllerip duruşyny geňmürdi. Derwedän açdy. Döwletçiler içeri ýerinden soň ýene derwedäni baglap oň ýerden seretdi. Atam ýok, yaragam ýok. Budan bilen nirden gelýär diýip derwede pikirlendi. Döwletçilerin düşüşü tekeniň üstünde ýöňkü galaşy ýaly ýazyp ýatyr. Ol düşüge zat diýmän öýe girip, ýelek ýastyga ýüzüni berip ýüzüni ýykyldy. Emma uku tutmady. Dangdan ýanyna bararyn ipdüli gelmediler. Ýene şu haram ölmüş bekäň ýanyna baraýdym ka diýip, şühül pikirler göwünni alyp, döwletçilerin bayra ýaly Güljemal döwü ýerini alyp hekini barlady. Düşügünde döwletçiler ýok. Hakyt bekäniň ýanyna ýatanlar diýip ýüregine ot düşdi. Ilgap bekäň çatmadyny barlady. Beke şiň arkany jyp serilip ýatyr. Böwrük arkan toguranypdyr. Saçyny hüzýerlip ýatyr. Oň ýanynda da ýok. Binira uğurra bolluka diýip aýya girdi. Görse begin geki ödi ýatyr. Dur bir wakalyp ýöýüň içinden keltini ildirdi. Usullyn begin doğanny çykardy da onuň gapdaryna gyşardy. Gujoklap onu ýödüne çekdi. Guzoklaryn filterlenýän beg agyr pikirden aýňylyp tirtegine galdy. Bir satanyň üstüne atyp, gapdaryna bagyrtlap ýatan Güljemal'a döwletçilerin gözi düşdi. Aýarynyň bolşyna onuň gahar gelip töweregini hermeledi. Hiç tat ýerini ilmedi. Şappat bilen ýumruk bilen ýeriniň ýetişdiginden ýenjip Güljemal gapydan çykaryp goýup berdi. Döwletçiler agasynyň buyrugyny berçä edip, durduly ähli garnaşlaryny, nökerlerini ýygnap alyp geldi. Gapyda duran murtluk derwedeban, giýje döwletçileriň miraty ýerip iki tane adam bilen çykyp gidişini, dangdan bir özüniň atsyz ýaragy perişan halda gala gelişini durdula gurrun edip berdi. Häzir ýünlemi? Aýda bir öz dip derwedeban durdula habar berdi. Durdula aýa tarap ýoşudan ýadymda uğrady. İki adam bile gitti diye öyle kim bile gitti ki? Ben de hiç yere gidiyen ellerle. Sonra atsı yaralısı dangdanla dolanıp geliptir. Doğru yatakta mirat görün ok. Durdulu edip bir yerin kıygıranını eşitip ol ağuyun kapısına gitmen yerin ayranını. Gariyun yanını duran burnu tüm Mehmet'i göz düştü de ona tarafı uğradı. Ne mi haber? Haber ken?
Hazımrat giripdir diýip Mehmet eşten gatlaryny gürrüň edip berdi. Eýranyň onuň görkeden edermençiliklerini dogry. Ýöne bir ýerde ol edermençilik edip bilmez diýip durdularken jogap berdi. Giýje gelip döwletýär ekden adamlar kim diýip Mehmet sorady. Bilmedim diýip durdur jogap berdi. Bilmeýän bolsam, Melaty Hazımratyň inetip berdim rat münip bütün oba aýlanyp ýörenli köp adamlar görüpdir. Döwletýär beň gynyna altyn şaýryny gylyjam, o da kanyp ýördi ýerler diýip Mehmet keng görüp durdular habar berdi. Giýje adam bilen çykyp gidenne döwletýäriň egine şo gylys. Ýylyp barýan Melat ekenini durdurgan ergenni. Döwletýär Melat bilen gammat baha gylyjyny berip Hazımrat bilen ýaraşan olaýmagyn diýip tüňe burun senetdi. Oň ýaly işte madam biz bilen geňeşýär ahyryn. Mehmet, sen nökerlüň ýanyna bar. Men agamy nökerlüň ýygynyny aýdaýyn diýip durduly ak öýe tarapy urady. Durduly ak öýüň gapsynyň salam berip girenni. Beň uly gama batyp sortdyr oturuny gördü. Nökerlüň ýygynyny ol agasyna habar berdi. Ähli zatlary hogla tarapdan nökerleri töläriň astyna ýygnap Mehmetimiň ýanymy berdi. Beg intine buyurdy. Durduly gidenden soň beg ýene pikire batdy. Giýje kurun işleň barny. Ähli garnaşlarym, nökerlerim, şoňa waka bütün obada uly adam eşdir. Beg adyň deýtir, baraşyklyk awraýynda galmaz. Ya uruşup ýön kawraýyndy keltmeli. Ya da başyny alyp obadan çykyp gaçyp gitmeli. Gamaklaň herdar akyllydyr. Tire tagdy birdir. Adamlarym kendir. Biziň nökerlenmeden aty ýara güýçlüdir. Sanlar gamakly ura az bolsa, köp söwüşlerde gaýnan bişen adamlardyr. Bir ýeňilmez. Ýokman uruşmaly. Özünim häzir gidip uruşmaly. Toýlaryny pozmaly. Eger şuny uruşmasak, ertiri seni giýjek burun işi. Owaň ähli halky biler. Soň uruşaýynam diýsen uruşup bolmaly. Soň öz nökerleňim senden göwüni geçer. Soň waka olar diýeni etmediler. Mehmet kapıdan salam verip girdi. Beg on salamny alman. Hazımratyň gelenini eşitdiňmi diýip sorady. Eşitdim aga. Eşitdin bolsaň, indi onu öldürmeli. Eger öldürmeseň, ol seni öldürer, düşünüklümi? Beli aga düşünüklü. Düşünüklü bolsa, nähiri onun diýilmeli. Ýa-da toý tutup berler. Ýöň degen ýumrugyň täsir artyk diýipdirler. Duýman nurkara toýlara solsak, duýman nurkalar diýip arkaýyn bolma. Sadak serdar boljak işler ýöňünden bilýändir. Senin kaýsy tarapdan şoljogyň oly ýem aňandyr diýip Mehmet beň sözüni böldü. Sen näme aýtjak bolýan? Sadak serdar biziň şolmagymyzy aňya diýip başymyzy basyp ýatyp bermelimi? Durduly kapydan geldi. Gel Durduly, otur diýip döwletýär ýöz aptaryny ýer berdi. Giýje sizi kılıjyňyz dakanyp Meratam ýigip iki san adam bilen dergöwden çykyp gidipsiňiz. Soň geleňizde ýanyňyzda kılıjyňyzam ýok, Meratyňyzam ýok eken. Bugün wala siziň ol gyzyl şaýryň gyýyndy kılıjyňyzy Hazımratyň jigisi dakanyp Meratyňyzam minip obana aýlanyp ýöreni görüpdirler. Zatlar näme hekaýeti? Bize düşündürüň diýip Mehmet döwletýäriň ýüzüne etdi. Giýje kurun işleri bular bileýdimiki? Döwletýär pikirlendi. At bilen ýaragyň olaň eline düşeni görüpdirler. Emma nähir bolup düşenden tek bilýänler diýip begşen etdi. Olaň gözüni baglamak üçin öten giýje at ýaragym berip olarly ýaraşdym. Bolupmy? Bolupdyr. Emma özüň üçin bolupdyr. Endi Hazımrat ýeke men kaçsyma çykar. Men gaçyp gitmeli boldum. Men häziriň gözüne gidip Abdulla Serkerdiýäriň atlasyna goşuljak diýip Mehmet giderli boldy. Mehmet, sen meniň iň göwüren nökerim. Men ilki özüm ölmän seni hiç kime goratdyrman. Onun arkaýyn bolay. Şu wagt ki men şodalyň diýip oturulmam seniň üçin. Men ýaraşdym. Olar maňa da at diýmezler. Men seniň üçin urşak görpýärm. Sag bolaga diýip Mehmet zanly onunny. Ýön olar gat köpçülikdir. Şu wagt toý wagty olaň ähli ýygnanandyr. Uruşy ýene bir güne goýsak bolmadymy? Olar köpçülik däldir. Olaryň 3 tanysyny alyp bolsa, galanlary dat diýip başly barat gaçar. Garry serdarlary garrapdyr. Iň güýçli olar geldi, soň Hazımrat, onuň soňam nazar. Ene şu işini ýok etmeli. Adamy birini saýlap alalyň. Mehmet sen olar geldini.
Durduly, senem Hazımrady öldürmek boýnuň al. Men hem nazar öldürmek boýnum al ýan. Ilki bile şo üstüni ýok etdim, bere soň garry herdar ýok etmek men öz işim. Ikiňde düşünüklümi? Düşünükli. Döwlet ýaragy. Men bir düşünmeýän zadymmy? Giýjeki giren adamlar kimdi? Olar näme hilip gala girdiler diýip durdy. Giýjeki giren adamlar kimdigini? Galalyň şunuň näme hilip girenliklerin durduryp bileýdimi diýip döwlet ýa gorkdy. Näme olan kimdigini tanamadyňmy? Tanadyňmy? Ýok. Gala girenleri gördüňmi? Ýok, göremok. Onu näme soraýan? Men ýa aýtdym ary. Olarla ýaraşan bolup olary arahatlandyryjak bolýan. Olar bizden şu wagt sözüňi bilen oklar. Olar toýa gelen naat bilen ýaraglaryny alyp gelene aldylar. Olar bugün arkayn toýlarlar. Göreli wakaly kim toýlarka. Siz kimi gylyçdan geçirmeligini indi bilýärsiňiz. Ýa-da barp nökerlermede men nähili sözmeli, kimin nähili guruşmalygyny ýeken öwrede ünnip döwlet ýar berdi. Yerinden turdy. Toy. Döwletýar atly ýaralar nökerlerini öz galatynyň içinde gizlep, özüm aýyň içinde oturup gamaklar bilen häziriň özünü. Edil toyun gyzgyranyly wagty uruşmalygyny düşünürýärkä, kimin kassyna çykmalygyny olaryň boýnuna goýýarkä, onuň galatynyň duşuny ötüp, sadyk serdarna tarap 3 tane atly geçip gitdi. Ol atlylaryň geçenini galada kılan hiçbir görmedi. Eğer ol atlılar gören olsalar, tanardılar. Hem bugün uruşmagy goýgulny derdiler. Iň ýöňde gyýratyň üstündäki orta ýaşly, geýnuli syrdım görmegi adam Gökçäniň hany, Polat hany. Onuň ýerine barýan dogumly ýigitlerim, onuň aýrylmaz ýoldaşlary nazar talaply bilen begen skajardy. Bir satly Katara öýleň ýeňseden syryp, garry herdaryň öýüniň deňesine baranyny Sağda ağa Polat hanyň öňünden çykyp, "Hoş geldiňiz, erir mehmanlar" diýip hanyň atyny tutdy. Ony ýança Hazımrat bilen nazarym hanyň ýurluşlaryň atyny tutdy. Şo wagt orada gelip, kakadyň elinden gyýratyň zylygyny alyp, tebile tarap gitdi. Sağda serdar, hanyň hem onuň ýurluşlaryna ekilip, Katar öýleriň ortagyndaky öýt hileriniň külegözünü halyň üstüne ýerleşdirdi. Doýşy merakanyň içinden ýaşulraklary, ketkudalar ýeken gelip hanly görüşüp, sağlyga manyň soraşyp gitdiler. Hany hylap, onuň öňüne çaý kişmiş getirip goýdular. Polatkan garry serdaryň ýüzüne seredip, "Hani Hazımrat denigdiňiz çağırın, göreliňli. O hakda her ýyl öwgül gürrüňler öýränken çykýar" dedi. Han çağırýar ýerin tereşdinden Hazımrat ılgap geldi. Gelip bilen Polatkana salam berdi. Han iki elini tutup Hazımrat bilen görüşdi. Onuň ýoldaşlarym hanyň ýygyna ýerip ýerlerini tutdular. Sağlyga manyň soraşylanyň soň han o görmegi ýigdiň daýaw syratyna ýöget syraty etdi. Hani Hazımrat döwlet ýarbygyň ally bilen Abdullaň ýerine gul bolup düşeniňizden beýlesini aýdyp beriň dedi. Hanaga Abdullaň ýerine gul bolup düşenimden soň men durmuşymda ýöget edip diňler ýaly. Oňly zat ýok diýip Hazımrat utanyjyndan dymyp ýüzüni aşağı salyp oturdy. Hazımratyň gurrun edip bermejegini hanyň gözetenden soň sonra görüp oňa gurrun etdirmegi öňüne. Hani ýeriňiz ýaragy orta çykyp, Habib Pelwanyň eli gamaly agasyny ýeňip, oň elinden gammasyny nähir edip alyp bildiňiz. Şonu gurrun edip beräýin. Hanaga. Meňem ýüregim gelmedi. Jan süýji. Sapala gatyp gamanyň öňünden sogulyp, gaça uruş etmeli boldum. O gamany salýa, men tapatýan. Ol ýene gamany salýa, ýene tapatýan. Goja adam ahyr ýadap başlady. Bir gezek gamanyň öňünden sapatyp, Allah otaryp onuň gamaly goşaryny tutdum diýip Hazımrat gurrun oturdy. Polatkan, sizin entek eşitmelik zadyňyz gurrun edip bereýin diýip, sadyk serdar Hazımrady öz işi bilen bolup bermegi ruhsat berdi de, oň geçen gece döwlet ýarbygyň başyna getiren oýunlaryny hana birin gurrun edip berdi. Hana öz gylyjynyň ýerine döwlet ýardanlaryň gyzyl şaýryň gyýynly gylyjyny inni Hazımradyň ýerine berdim, rat takanyp berdi. Ol barmagyny tutup ýaş oglunyň dakanyp beren owadan gylyjyny Polatkana görkezdi. Polatkan berdim radiyanyny çağırıp, onuň dakynan owadan gylyjyny eline alyp berdi. Dogry, döwlet ýaryň gylyjy tanadym. Ol üç gerek andyşen bolsa inni alamançylygyny goýar diýdi. Belki Hudaý, o täli ýaman alamançylygyny goýar ýa-da diýip, sadyk aga Hudaý çağırdy. Onuň siz bilen dawatyny goýar diýip, Polatkan berdim rady gylyjy gaýtaryp berdi. Belki Hudaýdyrdy.
Onyan Samrat aksakar gelip sada o şavuşakıp bir zatlar etdi. Sadan yürüyüp deri uyerini aldı. Sadak Serdar nem oldu deyip Polatkan soradı. İştat olana Polatkan, arkaya oturup verin men häze gelýän deyip gidip öýünün giňsesine görüldü. Ikiden gamaklar Sadan uleýiniň aňarsyna ýeňip başladylar. 7-8 sana hyrly tüpeňli mergen kürenin ileri günnöwür tarapyna ılgowuna gitdi. Olaryň iň meýdyndan Murat Aksakkal ele hyrly bar ýady. Ýigitleň bar gylyçlaryna kyndylar. Bey gıvırtlığı Polatkan görüp oturdu. Hazımradı da, nazarı da uraz gellädi, gurban gellädi, toň Polatkanın gözleşmedi. Bir topur atly ýigitler küt bederin aňarsyna aýlandylar. Goňuş telerin saýasyndan topaz bagşynyň aýdymynyň şirin labdy batly ýaňlanyp başlady. Hazımradyň iňkisi dogan urazmyrat ýaly, has ýaşyrak ýigitler, toýuşmy ihmanlaryň öňüne saçak gelip, dograma sorgusyny daşap başladylar. Hanyň ýanyna gelip, Sadak ýene öňki ýerine oturmadan ondan, "Näme beýle gysgaly düşdüňiz?" diýip han sorady. "Näme, ýag gelýärmi? Eger Abdullah ýaly bir alamany serkerde gelýän bolsa aýt. Ähli gökçi ratyna aýag aldyryn." "Ýok, Polatkan. Abdullah da ýagy degerini." "Ýöne biziň öz ýagymyz bar. Ene şu bizi sözmak ýal edýärmiş" diýip, Garry Serdar han alada goýmajak boldy. Beň nökerlerini ýygnap, toý boljak bolýany aýtmady. Polatkan Sadaň ýüzüne şiňerli. "Bilýän zatlaryň meniň giljek bolýarmyň Serdar. Häziriň özünde barda edil boluşy ýaly aýdyň" diýip hanysyny bile talap etdi. "Polatkan, sizi alada goýmajak boldum. Döwletýar ýaly atlyar garnaşlaryň nökerlerini öz galasyna ýygnapdyr. Onuň pikiri alamana gitmekde däl. Onuň hyýary biziň üstümizde şolup toýumuzy dag etmekde. Akşam karnalyp bile göz görkezmekde" diýip Sadak Serdar hany bolýan işler dogry aýtdy. "Näme üçin ýoň soramdy aýtmadyňyz? Häziriň özünde nazar taraply bilen begin kadar döwletýär beň üstüne atlylaryň dargyt, özüňem ümsüm bolýup ýererin. Meniň adamlarym barynmadyny beg peýärni gaýdyp atlylaryň dargydyr. Özüm ümsüm ýatyp berer" diýip han öz ýurdaşlaryny ýeberjek bolanyny Garry Serdar garşy boldy. "Polatkan, ýerçir biziň suwun obatymy. O biziň suwumuzy kesmäk kasam edipdir. Onuň bir-birini güýç ýanaşady gelýär. Ol häleşinde biziň üstümizde sozak üstünde. Haýsy bir nökerlerini ýygnanyny bir süýet sunulary. Onda ol bizi öýünden gorkýan öler. Sozak boldy, oý sozsunna diýensin" diýip Sadak Serdar wegden özüniň çekilmeýänini aýtdy. "Ýer Garry Serdar, beý bilen ýürüşmek hyýalyňyz barmy? Men ulygyň hany bolup oturkam, öz gözümiň adyna sizi uruşduryr ýaňyzmy" diýip Polatkan haýbat atyp başlady. "Polatkan, arkaýyn boluň. Biziň hyýarymyz gyrlaşmakda da däl. Ýöne bege göz görkep onuň biraz ýuwşatmak isleýär" diýip Garry Serdar hany biraz ýuwşatdy. "O nähili? Bege nähili ýuwşatmagyňyzy bir uçdan aýdyň" diýip han talap etdi. "Meniň 7 sany öňüt mergenim mi? Olar begiň nökerleriň geljek ýoluna bukuda oturmagy berdim. Murat Aksakkal garrym bolsa gözleri ýeti. Özüm guşum gözünden urýan mergenlerden harlyny gaty gowatdy. Oňa döwlet ýaratmagy tapşyrdym. Mergenler harlylaryny goýurdadan madyna atlylar sodur. Atlylar 3 topur. Goýunyň garşydan uraz 50-20 atly bilen gaýry günne ordanam, gaýry gün motordan hazımrat tırnadar öz atlylar lösödür. Döwlet ýaryň atlylaryň sany 32, bilinkileň sany 54. Düşmana haýbat üçin gara sany kän bolsun diýip ýanky berdim rat ýar ondan has kişirek men oglum 5 ýallarym atlylaryň ýerine goşdum. 3 tarapdan gylyçlaryny başyň üstüne aýlap topor atlylaryň ýetip gelýänini görse, begiň nökerler durup bilmez. Gaçar diýip Garry Serdar Polatkany gurrun berdi. "Be, Garry Serdar, ýöne iki tirany gyrlyşmagy beräýmän. Häzirim bolsa bir pille. Mene ýurdaşlarym döwlet ýar ýöňsüni bereýin" diýip Polatkan gorkdy. "Ýok, Polatkan. Ýyrugiç döwlet ýarla biz çakmaşmaly boljak. Onuň başga da men nähili uruşmalygyny öz adamlaryma tapşyrdym. Gyrlyş etmeliler. Ýöne uruşgansyz bolmaz. Ol be uruş etleýärmi? Ilki öýdi biziň üstüme nökerlerini tirkäp şolýarmy? Oý biziň uruşmamyzdan görsün" diýip Sadak arkaýda dödi. "Oň ýaly bolsa gidip öz ýigitliňize özüňiz ýol başçylyk ediň" diýip han Sadaka tapşyrdy.
Ben şu oturun yerimden yol başa gelip bilerin. An hemenki soğulum uruşun ýagdaýyny maňa habar berer. Onuň başga da men uruşa gideýdim. Bir ýerde toý podular diýip garry Serdar Polatxana sünürdi. Polatxanyň öňüne dogramadan başga bir çanak şekdirme geldi. Sadat Serdar orulyň nahar ýemegi başlady. Bu wagt ala doğanyny giyip Salih işan geldi. Erini ýonlarynyň soň olam Polatxanyň we nahar ýemegi oturdy. Sadat Serdar Polatxana geredip gözüniň gyta göre Salih işan göküzdi. Polatxan Sadatyň näme etjek bolýanyny düşündi gerek. Ol Salih işanyň işan agy "Hiç şu gün döwlet ýarby gördüňizmi?" diýip sorady. "Gördük Polatxan, gördük" diýip ol jogap berdi. "Gören bolsaňyz, onuň toýa gelmek hyýaly ýokmy?" diýip ol ýene sorady. "Ol ýokman geler. Biz berden gala baramyzdy. Garnaşlaryň daşyna ýygnap, ol toýlamaga geljek bolup taýýarlanyp duran eken" diýip Salih işan bir hili ýuwaşdan kümsük güldü. Poladym, Sadagym onuň näme üçin gülýänini bilip, oňa tarap aralyp seretdi. Emma nahara kelleti gydan işanyň ol ödüni tereden gaharly öldürden habary ýokdy. Sadagyň ilki hyýaly toý göreş bilen başlamakdy. Emma toýçy merekän unutyny bir ýere çekmek üçin toý keçe-keçeden başlamak göwüni dikip jarsyny ýygyrtdy. Kimde kim keçe-keçe oýnajak gorda ortak sekeriň gapdalynaky ulu tuğulun köleğine ýygran boly ho diýip jarsyk ýygrandan adamlar tuğulun aşagyna düşüp başladylar. Mereke iki topara bölünüp bizatdy. Bize çıkanlar ýabyň raýşyna hatar gurup oturdular da ýüdüg izlediler. Eýlek tapyryň arasyndan belli alkymsylar oturanlaryň alkym damarynyň galpylygyna seredip ýüdüg tapmaga başladylar. Bir ýaşly adam alkymy seredýän hataryň ýerininden ýürep, "Kän seredibem durman, puş" diýip bir ucundan turdup gidip barýaka, käbirlerini puşlanyp. 40 taga adam üçin taýlap galdyran 5 adam boldy. Gaýta seredip olaňym 3 tanyny puşlady. Iň soňunda 2 adam galdy. İkisiniň hem alkym damar deňre urýady. Ahir birine bir ýüdüg girdi. Edildi işi adam boldy. Ýeni ýüdüg saklamak ikinji topar oturdy. Ýüdüg gizleýän adam oturanyň hertiniň goltugyny elini sokup, ahir ostan mujak bir adamyň goltugyny ýüdüg izledi. Emma kimde gizleýänini bildirmedi üçin oturan adamlary iň soňkusyna şenni hemmesiniň goltugyny elini sokup çykdy. Ýene hatar bolup biliciler alkymy seredip puşlap başladylar. Oyun madalyk gydan wagty birden atylan hyrlylaryň sesi tank bolup ilerräkden eşdildi. Bütün bir sürü atyň toýnoklaryň dükkurdy eşdilip başlady. At toýnoklaryň sesi barga uluklaşyp barýady. Salih işan gözüni tegelep, töwrüni seredip başlady. Onuň saky boýunçy atlylar topary bäri, toýçy merekän üstüne dökülmeli. Emma näme üçin olaň barga uluklaşyp gidip barýany ol düşünmedi. Bir atly atyny çapdyryp gelip, syrgynyň ýeňsesi bilen Sadyk agaň öýüniň gapdyryndan zompa çykyp, teleriň öňünden atyň başyny çekdi. At şarpaýa galyp böküp durdy. "Kaka, iň öňden gelen döwletler okul urdular. Durdulynyň atyna ok tegip ikilanyny, oňam aýagy atyň aşagyna galdy. İkinim getirmek üçin paras bilen adam ýermeliydi. Beşimjan, atyň çapdyrda git. Baryp olar ýerläýt. Atlylaryny alyp owa bagaýsyn. Düşündiňmi?" "Düşündim kaka." "Bar, atyň gaty çapyp git." Beşim gideniň soň garry Serdar keçe oýnaýan adamlardan 8 san adamy, 2 paras bilen döwlet ýardagyny getirmäge berdi. "Bine hil gurrun boldy" diýip Salih işan geňergenini. İşanyň sözüne ýylgyryp Polatxan Sadagyň ýüzüne etdi. "İşan agy, döwlet ýar toýlamaga geljek" diýip özüň aýtdyň dahyry. "Döwlet ýaryň toýlaşyny gördüňizmi?" diýip Polatxan işanyň ýüzüne çiňerlip beretdi. Toýçylaryň bir topary tüpeň sesini eşitip üşürlüdi. Keçe oýnaýanlar puş derlip öýe galmaganlar bilen dünýäden bir habar bilýän zatlar ýok. Olar geldi öýe atlylaryny alyp geldi. Toýa gaty oly gelmän atlylaryny her bir ýere atdyňyp bar gapa geldi. "Kaka, aýdyşyňy diýär etdik. Ýöne hazımrat bilen nazar gelmedi" diýip olar geldi kakadan bolşýal habar berdi. "Olar hemşin gelmedi. Ya orada bir zat bolaydymy" diýip garry Serdaryň ýüregi ýarlany ýarlyp gorkup sorady. Habib Perwanyň aty gatýyndy meken. Azamrat gamçylady da aramydan saýrany öte etdi. Bir kirin şagyrýan habaryňy eşitip durup gydymda öwürlemedi, bir görsak aramydan nazar ýok. Olam Hazımrat ýollaşyp giden eken. Olar ýene bir dadyň üstünden baraýmy harar ýagyşy diýip garry Serdar ünje gitdi. Sadyk aga uluk gaýga edip oturmaly bolmady.
3 tane atlı hatara öýlerin günnogur başyna girip, öýlerin ýeňteden syýryp urady. Mirat dinin hazımratdygyny, dorat dinin nadardygyny adamlar derrew tanady. Emma eri arkasyndan daňalygy garatlynyň döwletýaryň burnu tüňüne köri Mehmet Dünürün attyn düşürip gapa getirilenden soň tanadylar. Nazar ony Polatkan bilen Sadyk agadagynyň oturan telerini güneşe ýerinde. Ol adamlaryň garşysyna çöke düşürip oturtdy. Palaslydyň adamlar, döwletýar bir palasy, durdulynyň bir palasy goýup götür edip alyp geldiler. Polatkan dagynyň gapdyryndaky telerin kölügüni iki yara tynam getirip düşükşäň üstüne ýatyrdylar. Owa tebibi gelip emetmäge başlady. Mergenleriň arasy bilen Murat Aksaqqal gelip garry serdary ýuwuşa tes bilen başgary eşitmeli ýaradip, döwletýaryň sawamyzynyň aşak başyna urdum diýdi. Garry serdarym başga adam eşitmeli ýaly ýuwuşdan. Murat aga sag bolun. Sizden gaty iradydyryň diýdi. Döwletýaryň yarasynyň ganyny saklan tebip, oksun ködegi men sag boltugynyň aşagynyň etini büsüp geçipdir. Ula ondan gutular, ýöne bir näse aýlap azar berer diýip garry serdary düşünürdi. Durdulyňam aýagynyň döwük ýerini jaý goýup, döwlen sary çüp boýu, zäk ýumurtgan sarysyny puta garyp, döwlen aýagyna ýap edip daňdylar. Puç diýip keçege söýleýänden biri gatyýardy. Bir ýüdügi diýip başga birim batlaýtdy. Kitabyň soňy. Ýazgy köýleriň Türkmen döwlet kitapxanasynyň studiýasyny ýazga geçirildi. Ýazgynyň operatory Husan Ataýew. Okudy Settar Abduýew. 1995-nji ýyl sentýabr aýy. Kitaplaryň ähli hukuklary goralan YouTube Mirasym kanaly.